Şaýat. Joş Makdauell. Gyzy diri däldi, aýaly ýitipdi. Rafik Remzi özüniň hususy durmuşy üçin hem gorkýardy. Diňe iki gün galdy diýip, bu ýaş bolmadyk adam özüniň Monte-Karlodaky kaşaň jaýynyň owadan myhmanhana otagyny ädimleri bilen ölçeýärdi we öýkeniniň rak keselini bombadan ýa-da hakyna tutulan adam öldürijiniň okundan ölenden gowy görýändigini aýdyp beýan edip, bir çiliminiň yzyndan beýlekisini tütetýärdi. Siziň gelmeziňizden ozal men ýene bir hat aldym. Eger men anna gününe çenli ýene-de pul ibermesem, Kloditi öldürip, onsoň özümi öldürmeklik bilen meşgullanjakdyklaryny aýtýarlar. Şonuň üçinem sizden haýyş etýän, jenap Akad, özüňiziň oňat habarlar getirendigiňizi aýdyň, bolmasa men buňa çydap bilmerin. Olar bu gezek näçe isleýärler? 25 million diýip, Remzi jogap berdi. Özümiň bireýýäm tölän on bir million ýewromyň üstesine. Adaty adam üçin bu gaty uly baha bolardy. Emma 79 ýaşly Remzi adaty adam däldi. Ýarym ýyl mundan ozal ol özüniň aradan çykan dogany bilen 1963-nji ýylda döreden Blue Nile Holdings kompaniýasyny fransuz konglomeratyna 563 million ýewro baha satypdy. Indi ol Müsürdäki gaty baý adamlaryň biri. Demirgazyk Afrikanyň we Ýakyn Gündogaryň işewür adamlarynyň diri rowaýatydy. Marun Akad italýan derisinden edilen uzyn diwanda oturyp, ýagdaý hakynda oýlanmaga durdy. Käbir manyda Remzi örän oňat müşderi. Ol garry, baý, gorkuzylan. Akadyň biznesi hut şeýle adamlara niýetlenendi. Emma bu iş bilen meşgullanyp, ol hemme ýerde adamzat ahlaksyzlygy bilen, açgözlük, parahorluk, ýalan haýbat, adam öldürme bilen çaknyşýardy. Özünden has ýakyn adamlarynyň alnan bu betbagt garra ol hiç bir teselli beriji zat diýip bilmeýärdi. Ol sekýuritiden hemişelik gitmeli wagty dälmikä diýip oýlanýardy. Akad epressony içip bolup, Ortaýer deňziniň ýalpyldaýan suw tekizligine seretdi. Gün ýaşyp barýardy we şapak kenarýaka kaşaň jaýlaryň aýnalarynda tirpikýärdi. Ol ata-enesiniň özüniň şu wagtky durmuşy dikuçarlar, kaşaň maşynlar, Armaniden geýimler we kewlardan jiletler hakynda näme diýjekdikleri hakynda oýlandy. Töwekgellik näçe uly boldugyça, pul hem şonça-da kändi. Eýsem, üstünlikli biznesiň köki şunda dälmi? Ol ejesiniň näme diýjekdigini bilýärdi. Ejesi bir wagtlar, onuň goşun gullugyndan soň Beýrutdan gidip, lukman ýa-da inžener bolmagyny, Raniýany tapyp, Parižde ýerleşmegi hakynda ýalbarypdy. Ejesi oglunyň durmuşynyň howpsuz we arkaýyn bolmagyny, onuň ogullarynyň bolup, olaryň ulalyp, nähilidir bir parahat we üstünlikli iş bilen meşgullanmaklaryny isläpdi. Emma Akad samsyk bolup, ejesine gulak asmandy. Ejesi oglunyň adam ogurlaýanlaryň we narkomagnatlaryň, ele alan baýlaryň aýallaryny yzyna getirmäge kömekleşjekdigini öz göz öňüne getirip bilipmidi? Öz müşderilerini Bagdatdan, Mosuldan we Fallujadan çykarjakdygy hakynda ejesi pikir hem edip bilipmidi? Täzelikler bar! diýip, ahyrsoňy Marwan Akad aýtdy. Emma olar oňat däl diýip gorkýaryn. Klozet hakyndamy? diýip, Remzi jogap talap etdi. Bu haýwanlar onuň bilen bir zatlar etdilermi? Men olary öldürerin. Ant içýäris, jenap Akad. Tä olary tapyp, görgi görmeklerine mejbur etýänçäm, men köşeşmerin. Akad ýok diýen ýaly edip, kellesini çaýkady. Gürrüň Klozet hakynda, emma bu biziň pikir edeniňiz däl. Haýyş etýärin, oturyň. Size näme mälimdigini aýdyň. Men aýdaryn, jenap Remzi. Emma haýyş etýärin. Oturyň we men baryny size gürrüň bererin. Saglygy soňky iki hepdäniň içinde gaty gowşan, äpet adam bolan Remzi agyrlyk bilen kürsüde oturdy-da, nobatdaky çilimini tütetdi. Onuň agyryp gyzaran gözlerinde sabyrsyzlyk garaşmaklyk bardy. Ol öňe tarap egildi. Haýyş etýärin, jenap Akad, meniň bilen oýun etmäň, uzaga çekmäň. Akad başyny atdy. Jenap Remzi, siz San-Paulu hakynda näme bilýärsiňiz? Sorag garryny aladalandyrdy. Siz Braziliýadaky şäheri göz öňünde tutýarsyňyzmy? Hawa. Hiç zat bilmeýärin. Remzi eginlerini gysdy. Näme üçin bu hakda soraýarsyňyz? Dogrudanam hiç zat bilmeýärsiňizmi? diýip, Akad öz diýeninde berk durdy. Men bir zatlar bilmelidimmi? Ol ýerde Blue Nile wekilhanasy ýa-da zawody barmy? Ýok. Siz başlyklaryňyzyň hiç biri ol ýerden gelmedimi? Ýok. Belki-de, şol ýerlerden bolan işgärleriňiziň biri? Ýokmuka diýip oýlaýaryn. Siz işiňiz boýunça San-Pauloda bolduňyzmy? Size ýok diýdim-ä. Aýalyňyz bilen ol ýerde dynç almadyňyzmy? Nähili dynç alyş? diýip, Remzi gaharlandy. Men gaty işli adamdyryn. Näme üçindir hanym Remzi San-Paula gidip gelmedimi? Elbetde, ýok. Siz muňa bütinleý ynamlymy? Men düşünmeýärin, siz näme? Siz imanlymy, jenap Remzi? diýip, Akad öz diýeninde berk durdy. Rafik Remzi ýerinden turup, ýene-de agzyndaky çilim bilen otaga ädimlemäge başlady. Ýogsam-da, aýalym ol ýerde bolan bolmagy mümkin, diýip, kän arakesmeden soň ol aýtdy. Maňa bu hakda gürrüň beriň. Gürrüň berere zat ýok diýen ýaly diýip, Remzi jogap berdi. Klodidiň doganoglany bir gezek brazilli birine äre barypdy. Bu takmynam ýarym ýyl dowam etdi we olar aýrylyşdylar. Siz olaryň toýuna bardyňyzmy? diýip, Akad sorady. Men ýok. Emma Klodit baryp geldi. Oňa hem ýaramandyr. Men San-Paulany göz öňümde tutýaryn. Gaty adam kän we gaty ala-gohly. Edil Nýu-Ýork ýaly. Emma Kloditiň aýdyşy ýaly, oňa jana ýaramlylygy ýok. Toý haçan bolupdy? Bilmeýärin, belki üç-dört ýyl mundan ozaldyr, diýip, Remzi özüne bir käse şerap guýup aýtdy. Näme? Bu soraglar bary näme üçin? Akat egildi, portfelini açdy, ondan ullakan kagyz bukjasyny çykaryp, Remzä uzatdy. Bu näme? diýip, garry şerapdan bir owurt içip sorady. Açyň, diýip, Akat jogap berdi. Görersiňiz. Remzi bir agyz wagtlap Akada seredip durdy. Onsoň käsäni goýup, oňa ýakynlaşdy-da, bukjany alyp, haýallyk bilen ony açdy. Onuň içinde 20-25 ölçegli gara-ak reňkli surat çykardy. Ol agardy we ýüzünde doly geň galma peýda boldy. Onuň elinde, senesine laýyklykda, aýalynyň mundan iki gün öň çap edilen suraty bardy. Pul talaby bilen iberilen öňki suratlardan tapawutlylykda, munda aýaly bagly däldi. Agzynda hem dyky ýokdy. Ol nähilidir bir gurama jaýynda stoluň başynda oturyp, klerk ýa-da iş dolandyryjy bilen gürleşip durdy. Men düşünmeýärin diýip, ahyrsoňy Remzi gowşak sesi bilen aýdyp bildi we elleri titreýärdi. Bu näme? Bu suraty nirde edipdirler? Bu surat San-Pauloda gizlin kamera arkaly düşürilen diýip, Akad düşündirdi. Siziň aýalyňyz töleg hökmünde siziň iberen pullaryňyzy alýar. Remzä bu maglumaty özleşdirmek gaty kyndy. Siz näme diýýärsiňiz, jenap Akad? diýip, ahyrsoňy garry aýtdy. Näme, meniň aýalym siziň pikiriňizçe bularyň baryny öňünden planlaşdyrypdyrmy? Ol maňa dönüklik etdimi? Akad hiç zat jogap bermedi. Hereket etmegiň planyny teklip etmezinden ozal, ajy hakykatyň müşderiniň aňyna ýeteri ýaly, ol biraz garaşyp durdy. Emma ol muny edip ýetişmedi, iki ok sesi eşidildi, aýna çym-pytrak bolup gitdi. Garry ýykyldy we onuň agzyndan gan akyp gitdi. Rafik Remzi ölüdi we Marwan Akad nobatdakynyň indi özi boljakdygyndan gorkdy. Ikinji bap. Marwan ullakan dub stolunyň arkasynda gizlendi. Täze atylan ok sesleri eşidildi. Gap-çanaklar we suratlaryň çarçuwalary çym-pytrak bolup gidýärdi. Oklaryň ownuk bölejikleri dürli tarapa pytraýardy. Otaga Remziniň iki sany ýaragly goragçylary kürsäp girdiler. Emma Mergeniň duran ýerini kesgitläp ýetişmäkä öldürdiler. Ot açmak hakda bolsa gürrüň hem edip bolmaýardy. Marwan telefonyny eline aldy. Emma onuň simi kesilendi. Tapançasyny eli bilen sermeläp, gitjek wagtynda, ony goragçylaryň alandyklaryny ýadyna saldy. Kellesiniň üstünde gadymy küýzeleriň ýygyndysy çym-pytrak bolýardy. Oklar daş-töwerekdäki mebeli oýarýardy. Bu ýerde galyp bolmaýardy. Remzini öldürijileriň optiki garawuldan peýdalanandyklary aýdyňdy. Olar otagda näme bardygyny we hut nirededigini bilýärdiler. Marwan çepe süýşdi-de, öldürilen goragçylara ýakynlaşdy. Ok atyşlyk güýçlenýärdi. Ol olaryň ýaraglaryny we Remziniň aýalynyň suratyny eline berk gysyp, açyp duran gapy arkaly daşky jaýa tarap okduryldy. Galgyryşdan ýene iki goragçy çykdylar. Ýat! Ýat! diýip, Marwan olara gygyrdy. Täze ok sesleri eşidildi. Birinji goragçy aşak egildi. Ikinjisi bolsa bagtygara boldy, oňa iki ok degdi we ol agyrdan iňredi. Çalt, jenap Akad! Merdiwana diýip, birinji goragçy öz ýoldaşyna kömek etmäge synanyşyp aýtdy. Emma oňa bireýýäm kömek gerek däl ýalydy. Marwan maslahata gulak asyp, elindäki taýyn sapançasy bilen merdiwana tarap ylgady. Oňa bu ýerde garaşyp bilýärdiler. Bary arassady. Ol on basganjak aşak düşdi. Pikirleri gaty bitertipdi. Ol holla kürsäp girdi. Birden onuň sürüjisi entegem şu ýerdedir. Ol märekäniň içinden tanyş ýüzi gözledi. Emma tapyp bilmedi. Polisiýa maşynynyň sesleri we ýangyn trewogasy eşidildi. Adamlar gygyryşýardylar. Hakyky dyknyşyk boldy. Emma ok atyşlyk gutardy. Hiç bolmanda, şu wagt jenap Akad diýip, kimdir biri ony märekäniň içinden çagyrdy. Jaýyň içine goragçylar we graždan geýimindäki agentler kürsäp girdiler. Galdyrgyçdan kän adamlar ylgap çykdylar. Olaryň ýüzlerinde howsala bardy. Tanyş hiç kim ýokdy. Emma ol ýene-de şol sesi eşitdi. Jenap Akad, men bärde! Yzyna öwrülip, ol özüniň sürüjisiniň ylgap gelýändigini gördi. Kiçijik, mähirli adam. Jenap Akad, diýip, ol demini dürsäp bilmän aýtdy. Siz bu ýerden gitmelisiňiz. Şu ýerde garaşyň, men maşyny getireýin. Men siziň bilen giderin, diýip, Maron aýtdy. Ýok, ýok, jenap, diýip, sürüji öz diýeninde berk durdy. Men dessine dolanyp gelerin. Ol Monakodaky iň owadan we abraýly binany taşlap gitmäge ymtylýan märekäniň arasyndan aýlanyp geçip, bireýýäm çykalga ýetipdi. Marwan jedelleşmek islemeýärdi. Onuň pikirini edere zady bardy. Özüniň pul geçirmelerine syn etýändigi hakynda Klodit Remzi bilen onuň ýaranlary bilýärdilermi? Özüniň San-Paula çykýandygyny bilýärmikäler? Özüniň hem bu ýoldan gitmezligine ýol bermejek bolup, olar Rafik Remzini öldürdilermikä? Emma bu nädip beýle bolup biler? Çünki ol bu hakda Remzä hut onuň ölmezinden birje minut öň aýdypdy ahyryn. Remzi on gün mundan ozal Akad we hyzmatdaşlar gullugyny hakyna tutupdy. Şu wagta çenli onuň howpsuzlygy bilen parižli firma meşgullanypdy. Ol gyzynyň ölüminden we aýalynyň ýitirim bolanyndan soň Akada kompaniýasyna ýüz tutup, bu jenaýatlary diňe barlamaklygy sorapdy. Baron ýene-de birnäçe adam berip, fransuz goragçylaryny öz adamlary bilen doly çalyşmaklygy teklip edipdi. Emma Remzi muny kabul etmändi. Ol gorkuzyp, alyjylary howsalandyryp bilýän we özüni söýgüli aýaly babatda olaryň gatnaşyklaryny täsir edip bilýän kän uly üýtgeşikleri Remzi girizmek islemeýärdi. Bu hem aýgytly ýalňyşlyk boldy. Marwan çar tarapdan polisiýa we beýleki gulluk maşynlarynyň gelip başlandygyny gördi we habar beriş serişdeleriniň hem gijä galmajakdygyna düşünýärdi. Onuň üçin bolsa öz keşbiniň Ýewropa we Ýakyn Gündogar gazetleriniň sahypalarynda peýda bolmagy asla gerek däldi. Bu üstünlikli gorag gullugynyň baş ýolbaşçysynyň arzuw etýän reklamasy däldi. Ol sagadyna seretdi we meýdandaky märekä gözlerini aýlady. Ahyrsoňy ol sürüjini täzeje ýalpyldap duran Range Rover-e münüp, ony otlaýandygyny gördi. Maron binadan çykdy. Ol bu ýerden mümkin boldugyndan çaltrak aýak çekmekçidi. Emma, haçanda ol meýdandan geçip barýarka, elhenç partlama jigi ýardy we urgy tolkuny Marwini köpriniň üstüne oklap goýberdi. Asmana oduň ýalynlary we tüsse galyp gitdi. Şu elhenç pursatda Marwin özüniň hem yzyna düşendiklerine düşündi. Üçünji bap. Daş-töwerekde jesetler ýatyrdy. Ýaralananlar gygyryp, kömek soraýardylar. Beýlekiler bolsa, näme bolanyna we näme üçindigine düşünmän, büdreşip, dostlaryny we garyndaşlaryny agtaryp, şok ýagdaýynda seslerini çykarman ýördüler. Marwan ýerinden turup, üstlerini kakyşdyrdy we ýüzüniň ganyny süpürdi. Ol goragçylardan alan sapançalarynyň. birini daragyny aýyryp, sapançadan barmaklarynyň yzlaryny süpürdi-de, pa sebedine taşlady. Beýleki sapançany bolsa guşagyna ildirip, bary-ýogy birnäçe çatryk aralygyndaky şäher merkezine tarap ylgady. Ol myhmanhana dolanyp gelip, goşlaryny ýygnap, ol ýerden gitmelidi. Hiç kim hem ony saklamaga synanyşmandy. Onuň kimdigi we näme üçin beýle howlukýandygy bilen gyzyklanar ýaly, hemmeler gaty aňk-taňk bolan ýagdaýdady. Marwan geçip barýan taksini saklady. Le Meriden, diýip, ol sürüjä aýtdy we maşyn ýerinden bytnady. Gün haýallyk bilen dagyň arkasynda batyp barýardy. Şäheriň çyralary ýanýardy. Kafe we kazinolar açylýardy. Bolup geçen waka hakynda täzelikleriň gaty çalt ýaýraýandygyna seretmezden, baý we tanymal adamlaryň gyzyklanmalaryny geçirýän ýeri bolan Monte-Karlo ukudan oýanyp barýardy. Marwan gämi duralgasyndaky ýeňil gämileriniň suduryny görýärdi. Ol doganyna jaň etmeli. Pul gerek. Uçar üçin bilet gerek diýip oýlandy. Emma nirä? Italiýamy? Ýa-da Fransiýa? Ol özüniň gaçyp gitmegi bilen, öz günäsini boýun alýan ýaly bolýandygyna düşünýärdi. Emma bolup geçenleri hasaba alyp, onuň saýlawy ýok. Galmaklyk öz-özüne ölüm hökümini çykarmaklyk bolýardy. Elbetde, ony polisiýada jikme-jik sorag-ideg ederler. Kim ony Rafik Remzi bilen tanyşdyrdy? Eger fransuz firmasynyň bireýýäm onuň üçin isleýändigini bilýän bolsa, onda ol näme üçin Monte-Karlo geldi? Özüniň duşugynyň Remziniň ölümi bilen gutarandygyny ol nädip düşündirip biler? Näme üçin ol goragçylaryň ýaragyny aldy? Näme üçin ol özüniň hususy sapançasyny almady? Olar beýleki soraglary hem bererler. Ol özleriniň birinji duşuşyklary döwründe Remziniň aýdanlary hakynda oýlanmagyny dowam etdirdi. Taksi myhmanhananyň alnynda saklandy. Marwan sürüji bilen hasaplaşyp, onuň garaşmagyny haýyş etdi. Ol kän eglenmek islemeýärdi. Ol bina girip, galdyrgyç bilen bäşinji gata galdy. Galdyrgyçda oňa Raniýany ýatlatýan 20 ýaş töweregindäki bir owadan aýal bardy. Uzyn gara saçlary, gün gara gözleri, ak ýüpek bluzka, gara ýubka, gara joraplar, dürden edilen monjuklar, açyk gyzyl reňkli dyrnaklar, gyzyl pomada, belki-de, gözüniň gaty goýy reňki, ol çekinip ýylgyrýardy. Adaty ýagdaýda Marwin jogap edip ýylgyryp, onuň bilen gürleşerdi. Emma bu gün däl. Ol özüni mejbur edip ünsüni jemlemäge synanyşdy we Remzi bilen özüniň bir ýarym aý mundan ozalky bolan telefon gürrüňini ýadyna salyp başlady. Remzi aýalynyň gözellik salonyndan ogurlanyşynyň we gyzynyň mekdepden öýe bolan ýolda ýitirim bolşunyň öň ýanyndaky wakalar hakda gürrüň beripdi. Aýalynyň ogurlanmagynyň yzysüre töleg tölemeklik talaby geldi. Gyzynyň ogurlanmagy bolsa öldürmeklik bilen gutarypdy. Marwan kellesinde güman edilýänleri aýlap başlady. Remzi öz pikiri boýunça öz maşgalasyna hüjüm etmek üçin meýillere, serişdelere we mümkinçiliklere eýe bolan bir wagtky işdeşleriniň we bäsdeşleriniň onlarçasynyň atlaryny tutupdy. Emma Marwany ýene bir zat alada goýýardy. Jaň sesi geldi we galdyrgyç üçünji gatda saklandy. Galgyryşdan çykyp aýal öz telefonyny çykaryp jaň etmäge durdy. Göni we ynamly ýörişleri bilen hiç bir gürrüňdeşlige yşarat etmän, ol ýene-de Marwana Raniýany ýatlatdy. Galdyrgyjyň gapysy ýapyldy. Marwan pikirinde Remzi bilen bolan gürrüňine dolandy. Garry özünden 250 müň ýewro talap eden iki sany fransuz razwedkasynyň işgäriniň haýallyk etmäge synanyşandygyny aýdypdy. Eger ol şu puly tölemese, onda olaryň salgyt gullugyndan bolan dostlary Blue Nile Holdings kompaniýasy salgytlary doly tölemekden boýun gaçyryp, pul hasaplaryny barlajakdyklaryny aýdypdylar. Olar Remziniň özüni we onuň kompaniýasyny garalýan maglumatlary gazete berjekdiklerini aýdan ekenler. Şonda Remzi kompaniýany baş edarasy Parižde ýerleşen komitetleri kompletli korporasiýa satmaga synanyşypdy. Hatda ahyrsoňunda delilnamalaryň esasy däldigini tassyklajak uzak wagtky. resmi barlag hem ylalaşyga päsgel berip bilerdi. Remzi talap edilýän bahany edil maslahatçynyň hyzmaty hökmünde geçirip töländigini Marwana aýdypdy. Emma haçanda olar ýene-de pul talap edenlerinde, bu gezek million ýewro, Remzi Interpola ýüz tutupdy. Haýallyk edijiler tutulypdylar we olara 25 ýyl türme garaşýardy. Emma olar beýleki gatnaşyjylaryň hem atlaryny aýtmaga ylalaşanlaryndan soň, olary türme kamerasynda öli tapdylar. Kimiň beýle edendigini tapyp bilmediler we iş ýapylypdy. Fransuz resmi işgärleri Remziden ötünç soradylar. Ýogsa-da, ol olary hiç zatda günäkärlemeýärdi. Olar jenaýatçylaryň hiç hili fransuz gullugyna degişli bolman, öz-özlerinden hereket edendiklerine ynandyrmagy synanyşdylar. Ýöne Remzi barynyň arkasynda hiç bolmanda fransuz razwedkasynyň bir işgäriniň durandygyny ynamlydy. Hut şu işgär hem tutulanlaryň dil açmazlary ýaly, olaryň öldürmegi gurnan bolmalydy. Hut şol adam hem Remziden indi pul talap etýärdi. Şonuň üçinem hiç kime ynamy bolman, Remzi Marwan bilen duşýar. Eger oňa garşy nähilidir bir fransuz gullugynyň bir derejeli adamy, hatda özbaşdak bolsa-da, hereket etýän bolsa, onda nähilidir bir pariž poliseýiniň işi açyp, jenaýatçyny höküm etdirip biler diýip umyt edip bolarmy? Galryç bäşinji gatda saklandy. Marwan oýa batyp, galryçdan çykmady. Belki-de, Remzi mamla bolandyr? Belki-de onuň aýaly bu nätanyş agent bilen başdan bäri işleşendir? Näme üçin? Onuň niýetleri nähilidi? Rafik bilen Klodit Remzi edil bagtly är-aýallar ýalydylar. Olar baýdylar, biri-birlerini söýýärdiler we haçan-da Remzi işinden gidenden soň özleriniň hezillikleri üçin ýaşamak hakynda plan gurýardylar. Näme bolduka? Galdyrgyjyň gapysy ýapylyp başlady. Marwan hakykata dolanyp geldi. Baryny anyklamak üçin onda intäk wagty bolar. Häzir bolsa goşlaryny ýygnap, şäherden gitmeli. Eger polisiýa onuň bilen gürleşmek islese, ony tapyp biler. Emma ol mergeniň okuna ýa-da indiki partlama garaşjak däl. Bu ýerde adatdakysyndan garaňkydygyny gördi. Edil birnäçe lampalar ýanýan ýa-da olary aýranlary ýalydy. Birden daliziň ahyrynda bir keşp görnüp gitdi. Marwan öz häsiýetli şyrkyldy eşitdi we özüni tapandyklaryny düşündi. Ol galyrgyjyň gapysyny saklap, ondan çykdy we daliz boýunça saga döndi. Saga. Dördünji bap. Dalizde ok sesleri eşidilende, Marlon özüni çepe oklady. Ok gapdalyndaky diwary deşdi we diwaryň suwy dökülip gitdi. Remziniň jaýynda goragçylaryň birinden alan tapanjasyny eline alyp, Marlon ot açdy. Şol pursat daliziň ahyrynda gapy açyldy. Marlon yzyna seredip, alagaraňkylykda ýene bir adamy gördi. Bu galdyrgyçdaky aýaldy. Marlon aşak ýatdy we onuň üstündäki diwara ýene iki ok atyldy. Aýaly nyşana alyp durup, ol iki gezek atdy. Onsoň yzyna öwrülip, öňde duran adama tarap ýene iki gezek atdy. Oklaryň hiç biri-de nyşana düşmedi, emma ol bir-iki sekunt utdy. Birnäçe metr öňde myhmanhana otaglarynyň birine eltýän sag tarap öwrülme bardy. Gizlenme kän bir umytly däl. Emma saýlara zat ýokdy. Ol ýene-de atdy. Iki gezek iki tarapa. Haçan-da jogap edilip, ok atylanda, ol burçda gizlendi. Entek hüjüm etýänleriň hiç biri ony oňat nyşana alyp bilmeýärdi. Emma bu beýle uzak wagtlap dowam etmez. Ýene-de ok sesleri eşidildi. Olar has ýakynlaşýarlar. Metr yzyndan metr. Onda birnäçe sekuntdan kän wagt ýok. Marlon iki gezek sagyna we çepine atyp, onsoň ýatan ýerine aýlanyp kellesiniň üstündäki Alada goýmaň diýip ýazylan tablitsajygy atdy. Onsoň iki aýagy bilen gapyny depip, onuň petlesinden döwüp, otagyň içine özüni oklady. Täze atylan ok sesleri geldi. Otagda iýmitli stoljugyň ýanynda ölemen gorkan, biri-birine berk ýapyşan ýaş är-aýallar otyrdylar. Krowadyň aşagyna! diýip, Marwan çala sesi bilen buýruk berdi. Çalt! Özüniň ganhor däldigini düşündirip durary ýaly, onuň wagty ýokdy. Ol başardygyndan olaryň howpsuzlygyny üpjün etmäge synanyşýardy. Olar krowadyň aşagyna girdiler we gözlerini aýyrman, onuň tapançadan boş daragy aýryp, onuň deregine täzesini ýerleşdirýändigine seretýärdiler. Onsoň ol aýnaly gapyny açyp, balkona çykdy. Şol pursat ol ok atylýandygyny eşitdi we özüniň sag egninden okuň geçendigini duýdy. Urgy zerarly ol aýnadan ýasalan stoluň üstünde ýykyldy we stol onuň aşagynda döwüldi. Özüne erk etmekligi ýitirmän, ol gapdala süýşdi we otaga tarap atdy. Beýleki eli bilen bolsa ýüzüni ýapdy. Gapy müňlerçe bölejiklere pytrap gitdi. Emma ol nyşana degdi. Dür monjukly aýal kükregine iki ok aldy. Ol gygyryp aşak ýykyldy. Biri tamam. Ýene biri galýar. Agyra seretmän Marwan ýerinden turdy we otaga dolanyp geldi. Hüjüme garaşýan ýeri bolan gapy tarapa sapançasyny göneldip durdy. Ýaş aýal tiz-tiz demini alýardy. Ýaňy äri bolan ony köşeşdirmäge synanyşýardy. Emma şowsuzdy. Marwan gazapdan dolup barýardy. Ol saklanyp, dür monjukly aýalyň pulsuny barlap gördi. Ol entäk diridi. Puls gaty seýrek we wagtal-wagtal däldi. Onuň sapançasyny gapdala zyňyp goýberip, Marwan ony ýüzin öwürdi we onuň kelte köýneginiň neneň çalt gyzarýandygyny gördi. Ol özi üçin birnäçe sekunt utup, gapy tarapa ok atdy. Onsoň sapançany aýalyň boýnuna diredi. Kim seni iberdi? diýip, Marwan dişini gyjadyp sorady. Huşuny ýitirip barýan aýal çalaja ýylgyryp, hiç zat diýmedi. Marwan soragyny fransuz dilinde gaýtalady. Emma ol hiç jogap bermedi. Klozet Remzi, ol seni San-Paulodan iberdimi? diýip, Marwan jogap talap etdi. Aýalyň ýüzünde birden gorky we geň galma peýda boldy. Tutulan adyň onuň üçin tanyşdygy aýdyňdy. Ol San-Paulo hakynda hem bilýärdi. Ol sapanjany onuň boýnuna berk diredi. Emma aýal gürlemekden boýun towlaýardy. Birden onuň gözleri togalanyp, ol ölýär. Maronyň ýüregi adrenalin bilen ar almak isleginiň güýçli zarbalaryny sogduryp urýardy. Aýalyň sapançasyny eline alyp we onuň ok gutusyny barlap, iki elleri bilen atyp, dalize çykdy. Alagaraňkylykda gizlenen ikinji hüjüm edende, diri galara hiç hili mümkinçiligi ýokdy. Marwan onuň teniniň üstüne iki boş tapanjalary atdy. Onsoň öldürileniň elinden tapanjany, jübüsinden bolsa ätiýaç ok gutusyny aldy. Onuň ne gapjygy, ne-de pasporty bardy. Marwan täze är-aýallaryň otagyndan dolanyp geldi. Dür monjukly aýalyň hem hiç hili resminamalary ýokdy. Bular göze görünmeýän we atsyz gurbanlaryny garaňkylykda awlap, duýduryşsyz hüjüm etýän hünärmenlerdiler. Eger Remzi mamla bolsa näme? Eger bu dogrudanam fransuz agentleri bolsa näme? Entek diňe bir zat anyk, olar ýalňyşdylar. Diňe şu wagt Marwan egniniň neneň güýçli agyrýandygyny we kän ýaralar sebäpli ýüzünden gan akýandygyny duýdy. Ol sirenalaryň seslerini eşitdi. Bäşinji bap. Ýeriňde galmalymy ýa-da gaçmaly? Haýal etmän çözmelidi. Polisiýa şu wagtyň özünde bu ýerde bolar we bu onuň aladasyny asla peseltmeýärdi. Bu öz-özüni goramak ýagdaýy bolupdy. Emma munuň näme manysy bar? Ony yzarlaýandyrlar. Yzarlaýjylara onuň her bir ädimi bellidi. Olar onuň Monako gelendigini bilýärdiler. Başga biriniň ady bilen edendigine seretmezden, özüniň Meride myhmanhanasynda saklanandygyny bilýärdiler. Olar onuň Remzi bilen duşuşygy, onuň ýerini we wagtyny bilýärdiler. Onuň haýsy maşynda gidip, haýsy galgyryşda ýokary galjakdygy olara mälimdi. Bu nädip mümkin bolup bilýär? Ol nireden bilýärler? Elbetde, ony yzarlaýjylaryň Ýewropa ýa-da ýerli polisiýa we gizlin gulluklar bilen hiç hili gatnaşyklarynyň bolmazlygy hem bolup biläýjek zat. Emma bu gitdigiçe hem mümkin ýaly bolup barýardy. Başga ýene kim ony yzarlap bilerdi? Onuň ýoly hakynda gaty az adamlara bellidi we ol bary-ýogy iki gün öňünden planlaşdyrypdy. Marron özüni myhmanhana getiren taksiçini tapmaly diýen karara gelýär. Eger ol entegem aşakda bolsa, Eger bolan waka ony gorkuzan bolmasa, polisiýa ony şol ýerden aýrylmagy mejbur etmedik bolsa we garaşmakdan ýadan bolmasa, onda Marwan özüniň gizlenmegi üçin muny Hudaýdan gelen nyşan hasaplar. Ol Milana, ol ýerden bolsa Rime gider we mümkin boldugyndan, Beýrutdaky dogany bilen habarlaşar. Eger taksi bolmasa we bu gizlenmek mümkinçiligi başa barmasa, Marwan özüniň şu ýerde galmalydygyny, öz ykbalynyň çözülendigini we wakalaryň oňat netijesine umyt edip, özüniň polisiýa barmalydygyna düşüner. Eger onda biraz kän wagty bar bolsady, ol oňat plan düzüp bilerdi, emma onuň diňe bary-ýogy birnäçe sekundy bardy. Sapanjany jübsüne salyp, Marwan ýuwunylýan otaga gitdi we elleri bilen ýüzüni ýuwdy. Mümkin boldugyndan, ol ganlary ýuwup aýyrmaga synanyşdy. Onsoň ol ýaglyk bilen egnindäki agyryly ýarany ýuwdy. Deriden tikilen keltekçe urgyny biraz gowşadypdy. Emma ýarany tikmeli bolýar we hünärmen kömek bolmasa, ganyň zäherlenmek töwekgelligi galýardy. Emma ol entäk agyryny aýyrýan dermanlary içmekden başga zat edip bilmeýärdi we bir gapjagazdan dermanlary eline döküp, hut şeýle-de etdi. Sarama höküminde ol keltekçesiniň aşagyna el ýaglygyny salyp, ýara basdy we gana boýalan ýaglyklary taşlady. Onsoň ol ýuwnulýan otagdaky ýaş är-aýallara degişli bolan içi goşly sumkalaryň birini eline alyp, ätiýaçlyk çykalgasynda tarap ylgap gitdi. Merdiwan boýunça aşak düşüp, ol myhmanhananyň gapdal çykalgasyndan çalaja seretdi. Bir polisiýa maşyny bireýýäm gelipdi. Ondan iki poliseý çykyp, holla ylgap girdiler. Taksiçi oňa intägem garaşýardy. Maşyna çenli birnäçe metr ylgap, baryp onuň yzky oturgyjyna özüni oklady. Aeroporda, diýip, ol fransuzça aýtdy. Sürüji ýerinden gozganmady. Marwan şo diýenini iňlisçe hem gaýtalady. Emma netijesiz boldy. Ol taksiçiniň egninden silkeläp ony oýarmak üçin öňe egildi we gan gördi. Sürüjiniň çep çekgesine ok atylyp öldürilen eken. Marwan ýene-de sapançasyny çykardy. Ol maşyn duralgasyna, ýola, esasy girgele göz aýlady. Hiç kim ýok. Ýakynlaşyp gelýän polisiýa maşynlarynyň sirena sesleri eşidilýärdi. Bu nyşan nämäni aňlatýarka diýip, ol öz içinden oýlandy. Taksi bar, emma sürüji ýok. Şu ýerde ony elhenç pikir geň galdyrdy. Maşynyň gapysy we onuň içi özüniň barmaklarynyň yzlaryndan doludy. Eger ol şu wagt gizlense, ol adam öldürmede günäkärlenýän bolýar. Ol höküm ediler. Onuň işiniň soňy geler. Onuň kompaniýasy heläkçilige duçar bolar. Özleriniň günäkär däldiklerini näçe erjellik bilen tassyklasalar-da, adam öldürmekde agtarýanlary baý adamlar goragçy höküminde hakyna tutmazlar. Ýöne gaçmagy bilen ol bir artykmaçlyga eýe bolar. Galsa welin, durmuşyny saklamaga mümkinçiligi bolmaz. Ähli bolup geçenleri hasaba alyp, Marwan özüniň Monte-Karloda galmagy bilen özüniň ölüm hökümine gol çekýändigine ynamlydy. Özüni yzarlaýanlar ol hakda gaty kän bilýärler. Gizlenip bolsa, ol Monakodan we Ýewropadan gidip, duzakdan gaçyp bilerdi. Özüni kimiň we näme üçin yzarlaýandygyny bileri ýaly we mundan beýläk nähili hereket etmelidigi hakynda oýlanara onda wagt bolar. Şeýlelikde, ol çözdi. Ol hökman gizlenmeli. Marron gapdallaryna göz aýlady we yzyna seretdi. Ýakynda hiç kim ýokdy. Ol öňe uzalyp, öňki oturgyjyň arkasyny ýatyrdy. Taksiçini yzky oturgyja çekip, ol maşyndan çykdy we öňki gapysyny açyp, onuň ýük salynýan yzky bölegini açdy. Ol ýerde ol ýorgan we ýol kartasyny tapdy. Ol jesedi ýorgan bilen ýapyp, kartany bolsa, öňki oturgyja atdy. Maşynyň öň tarapyndaky gutuda maşynyň resminamasyndan, ätiýaçlyk şahadatnamasyndan we töleg kagyzlaryndan başga-da, ol bir gap desmal bilen tomat pastasy gapjagazy tapýar. Desmalar ýerlekli bolar. Marron ýene-de töweregine göz aýlady we başardygyndan dykgat we çaltlyk bilen maşynyň içini süpürip başlady. Haçan-da sürüjini öldürenlerinde, onuň oturan tarabyndaky aýnanyň açyk bolandygy. Hiç bolmanda Marwin üçin oňat boldy. Aýna bitin galypdyr. Marwin maşyna mündi. Aýnany ýapdy. Ony otlap, ýene bir gezek aýna seretdi. Egni agyrýardy. Emma bu hakda pikir eder ýaly, onuň şu pursat wagty ýokdy. Polisiýa maşynlary ýakynlaşyp gelýärdiler. Myhmanhananyň dolandyryjysy merkezi girelgede durup poliseýleri garşy alýardy. Ol Marwan tarapa bir zatlar diýip gygyrdy we Marwan muny ol ýerden aýrylmaly diýen nyşan höküminde kabul etdi. Seresaplyk bilen myhmanhana duralgasyndan çykyp Marwan günbatara tarap öwrüldi. Italiýa gitmeklik ýalňyşlyk bolar diýip, ol çözdi. Fransiýa oňat pikir. Marselde onuň puly, geýimleri we birnäçe galp pasportlary bar. Ýewropanyň we Ýakyn Gündogaryň birnäçe şäherlerinde gurlan şeýle gizlin ýerler onuň onuň işinde wajyp bolan seresaplyk serişdeleridi. Marselde ol bireýýäm birnäçe sagatdan soň bolup biler. Şol ýerde ol maşyndan we jesetden dynar we Kasablanka uçýan uçara müner. Marokkoda ol hiç kim diýen ýaly tanamaýar. Ol ýerde ol bireýýäm ençeme ýyl bäri bolmady. Bir wagt ol bu ýere gaýdyp gelmerin diýip ant içipdi. Emma şu pursat ol öz ýüregini döwen aýalyň ýanyna barmakdan başga oňat zat tapyp bilmeýärdi. Altynjy bap. Inspektor Žan-Klod Kodor gaty kän döwlet we telewizion maşynlarynyň arasyndan zordan geçip, geň galdyryjy täzelikler bireýýäm millionlarça tomaşaçylara habar berilýärdi. Özüniň asla täze bolmadyk iki gapyly Renosynda geldi we Remziniň jaýynyň ýanynda maşynyny goýara ýer tapdy. Maşyndaky sapançasyny we žeton alyp, ol noýabr aýynyň sowugyna çykdy. Ol Monakoda bireýýäm 20 ýyllap detektiw bolupdy. Soňky bäş ýylyny uly detektiw bolup geçiripdi. Bütin bu wagtyň içinde ol beýle waka duş gelmändi. Ilaty 32 müň adama barabar gymmat bahaly suwa düşülýän kenaryň iki kwadrat kilometrini eýeleýän dünýädäki iň kiçi döwletleriň biri bolan Watikandan soňky ikinji orunda Italiýa bilen Fransiýanyň arasynda ýerleşen Monte-Karloda, elbetde, kiçi jenaýatçylyklar, ogurlyklar we beýleki problemalar ýeterlidi. Şeýle-de, Ýewropanyň islendik ýerindäki seredeniňde, bu ýerde millionerleriň köpdügi sebäpli bu şäheriň göriplik we açgözlük bilen hereket edilýän şahsyýetleri özüne çekýändiginde geň galar zat ýok. Emma minalanan maşynlar, adam öldürmeler, onuň üstesine-de, bir günde birnäçe ýerlerdäki ençeme adam öldürmeler bu şu güne çenli eşidilmedik zatdy. Ol köçede entägem tüsseläp duran Range Rover-iň gapdalyndan geçip, jaýyň holuna girdi. Ol galdyryç bilen ýokary galyp, jesetleriň üstlerinden ätläp, otaga girdi. Ony özüniň 28 ýaşly, gara saçly kömekçisi bolan Kolli Dýuwel myhmanhanada garşy aldy. Bu ýerde kän bolmadyk, emma sülçüleriň hünärmen topary jenaýatyň bolup geçen ýerini öwrenýärdiler. Bu ýerde bize özümize erk etmämiz gerek bolar, diýip, kömekçisi gyz Dýowal aýtdy. Bize bireýýäm näme belli? diýip, Kodur özüniň ömründe şu wagta çenli gören jaýlarynyň iň kaşaňy bolan adam öldürmeklik ýerde durup, berk asudalygyny saklamaga synanyşmagyny dowam etdirip sorady. Siz başlykdan deslapky maglumaty aldyňyzmy? diýip, Dýuwal sorady. Hawa. Onda başlalyň. Kömekçisi ony töweregi hek bilen çyzylan otagyň merkezinde ýatan daýaw erkegiň ýanyna alyp bardy. Pahyr, Rafik Remzi Süleýman bilen tanyş boluň. Bu hut şol Remzimi? diýip, Kodur sorady. Müsürli millionermi? Hawa, şeýle bolsa gerek diýip gorkýaryn, diýip, Dýuwal jogap berdi. Siz onuň bilen tanyşmy? Men onuň özi we aýaly bilen birnäçe ýyl ozal Gran-pride tanyş bolupdym, diýip, Kodur gürrüň berdi. Gaty görnükli adam. Ol dogany bilen Asuanda ýa-da Luksorda gaty garyp maşgalada doglupdylar we faraonlardan hem baý boldular. Ilki bilen olar demir magdanlary, altyn fosforlar we beýleki zatlary işläp çykarmak bilen meşgullanýardylar. Doganynyň ölüminden soň, ol esasan-da, Niliň dikabynda tebigy gazy işläp bejermek bilen meşgullandy we gaty baý boldy. Umuman, ol ýakymly adam, sada, açgöz däl, mähirli adam ýaly täsir galdyrýardy. Onuň aýaly babatda bolsa, sesini peseldip, Godur sorady. Ol şu ýerdemi? Dýuwall başyny çaýkady. Onçakly däl. Onçakly däl diýýäniňiz näme? Ony iki hepde mundan ozal Parižde ogurlapdyrlar. Şeýlemi? diýip, Godur özüni günäkär ýaly duýup aýtdy. Bu intäk hemmesi däl, diýip, Dýuwall aýtdy. Ýene näme? Remziniň gyzy onuň birinji nikasyndan bolan ýeke-täk gyzy. Ejesiniň ýiten güni öldürilipdi. Godur ýüzüni çytdy. Bu näme? Kakasy öldürilen, gyzy öldürilen, ejesi ogurlanan. Bu betbagt maşgalanyň üstünde näl nälet barka? Ol näçe ýaşyndady? 42. Ýok, aýaly däl, gyzy diýip, Kodr aýtdy. Bagyşlaň. Dýuwall özüniň ýazgylaryna seretdi. Brikti 12 ýaşyndady. Kodr başyny çaýkady. Onuň öz gyzynyň tizden ony dolar. Bir eýýäm günäkär diýlip çak edilýän barmy? diýip, Kodr bu elhenç jenaýatlary amala aşyrmalary hökman tapyp, olary jogapkärçilige çekmegi öz pikirini özüne we wada berip aýtdy. Entek ýok diýip, Dýuwall jogap berdi. Şaýatlar? Biri bolmagy mümkin. Kim? Kimdir Marron Akad diýilýäni, diýip, Dýuwall aýtdy. Ony tapyň we meniň ýanyma alyp geliň, diýip, Kodr buýurdy. Ýedinji bap. Marron ýolda bireýýäm bir sagatlap gitýärdi. Bary edil ümürde bolşy ýalydy. Gorkynyň, ýadawlygyň we agyrynyň birleşmesi aýdyň pikirlenmäge päsgel berip, duýgyny küteltýärdi. Her gezek ol ýol kireýini töläninde özüni saklarlar diýip garaşýardy. Polisiýa maşynyny görüp, ol häzir özüni saklarlar diýip oýlaýardy. Emma intäk bary ýuwaşdy. Belki-de, hatda gaty ýuwaşdyr. Monakoda ony bireýýäm agtarýan bolsalar gerek. Diýmek, Italiýada we Fransiýada hem agtararlar. Ýagny, eger ol Ýewropada garaşmagy çözen bolsa, indi beýle edip bilmez. Ol Demirgazyk Afrika gitmeli. Emma ol uly gämi bilen gidip bilmez. Bu gaty uzak ýol. Oňa uçar gerek. Emma öz ady bilen uçmak bolmaz. Diýmek, hut şeýle ýagdaýlar üçin gizlenilip goýlan pasportlar gerek. Ýagny, diňe Marselden uçmagy bilen ol azatlykda galyp biler. Eger ýady aldamaýan bolsa, sagat onda Kasablanka, Royal Air Maroc reýsi uçmaly we ol gijäň ýaryna düşmeli ýerine barmaly. Elbetde, töwekgelçilik bar. Aeroportda ony tutup bilerler. Emma onda saýlaw ýok. Ol synanyşyp görmeli. Ýol belgisi görnüp gitdi. Ýene ýüz kilometrden kem kän ýol galýar. Ol öz içinden sögünip gazy basdy. Marwan A sekiz gara ýoly bilen gitýärdi. Ol özüniň şunuň ýaly ýolda gaty gowşak goralandygyny bilýärdi. Emma kenarýaka ýol ýa-da gapdal ýollar bilen öwrülip gideri ýaly onuň wagty ýokdy. Wagt şonsuzam gaty az we hatda eger ol aeroportda wagtynda baryp ýetişse-de, yzky oturgyçdaky jeset bilen näme etmeli? Nädip uçara münmeli? Bilet hatda satyn alnan hem däl, eýsem, bronlanan hem däl. Ol Beýrutdaky nomeri urdy. Onuň haýran galmasyna, tanyş ses jogap berdi. Alo, Rami, bu Marwan. Eý Alla, doganym, bu dogrudanam senmi? Sen nähili? Men ýaňyja radioda eşitdim. Monte-Karloda bir elhenç zat bolupdyr. Ol ýerde atypdyrlar, maşyny ýarypdyrlar, emma jikme-jikleri gürrüň berilmedi. Meniň ýagdaýym oňat, diýip, Marwan aýtdy. Ýöne biraz gereginden artyk gaharlandym. Iş ýüzünde bolsa ol ýarasynyň agyrysyna zordan çydaýardy. Emma doganyny howsala salmagyň geregi ýokdy. Hiç bolmanda, ony munuň bilen howsalandyrmagyň geregi ýokdy. Howsala üçin beýleki sebäpler bardy. Sen ýekemi? diýip, ol sorady. Hawa, diýip, Ram jogap berdi. Galanlaryň hemmesi öýli-öýlerine gitdiler. Bu gaty oňat. Maňa seniň kömegiň gerek. Elbetde, näme boldy? Häzir gürrüň bererin, diýip, Marwan jogap berdi. Emma ilki bilen maňa uçar üçin bilet buýur. Haçana? Agşama. Nirä? Marselden Kasablanka. Marselden? diýip, Rami ondan sorady. Emma men pikir etdim, ýagny sen, Rami, sen haýyş etýärin. Men saňa häzir baryny düşündirerin. Marsel Kasablanka haçan soňky reýs? Sekiz otuzda. Emma soňky reýs sagat onlara ýakyn diýip men pikir edipdim. Marwan özüni çep tarapdan polisiýa maşynyna meňzeş maşynyň ýakynlap gelýändigini gördi. Ol ýeňillik bilen gazy peseltdi. Rami gürrüňini dowam etdirýärdi. Marwan, maňa ynanyp bilersiň. Men onuň bilen ýüz gezek uçdum. Reýs 256, Royal Air Maroc, Air France bilen goşulyşyk. Uçuş wagty, sekiz otuzda. Kasablanka gonuş wagty, onda. Polisiýa maşynyň çyralaryny ýakyp, öçürdi. Marwan ses bilen sögündi. Näme? diýip, Rami gaýtadan sorady. Hiç zat diýip, Marwan jogap berdi. Başgasy ýokmy? Saklanmalymy? Marwan öz içinden oýlandy. Onsoň näme? Yzky oturgyçdaky jesedi ol nädip düşündirer? Ol doganynyň kompýuteriň ähli düwmejiklerini basýandygyny eşidýärdi. Ol doganynyň ähli kompaniýalary barlaýandygyny edil görýän ýalydy. Gynansam-da, ýok, Marwan, diýip, ahyrsoňy Ram aýtdy. Eger sen Kasablanka şu gün barmak isleseň, diňe 256-njy reýs bar. Sen galyp, başga bir ulag bilen ertir gidip bilersiňmi? Marwan has-da howsalanyp başlady. Ol tizligi peseldip, ýoluň gyrasyna çykdy. Ýok, diýip, ol doganyna jogap berdi. Men şu gün uçmalydyryn. Onda sen sekiz otuzda münmelisiň. Sen nirede? Polisiýa maşyny ýakynlaşdy. Bilet buýur diýip, doganyna aýtdy. Bir tarapamy? Marwan maşyny saklap, heläkçilik çyrasyny işletdi. Ýok, iki tarapa. Yza bilet haçana gerek? Äý, kim bilýär ony? Bolýar diýip, Ramy aýtdy. Bir zatlar oýlap taparyn. Aeroportda seniň integem şol ýaşşygyň barmy? Marwan jogap bermedi. Onuň gözleri gapdalyndaky polisiýa maşynyna gönükdirilendi. Marwan diýip, Rami ýene gaýtalady. Marseldaky seýfiň ol entegem sende barmy? Bardyr diýip, Marwan jogap berdi. Bolmasa men näme üçin Marsele gideýin? Bolýar, bolýar gaharlanma diýip, Rami aýtdy. Men ýöne kömek etmek isledim. Marwan gapdalynda ýatan sapança seretdi. Gaharlanma diýip aýtmak aňsat. Haýsy at bilen buýurmaly? Kardella diýip, Marwan jogap berdi. Jek Kardellamy? Hawa. Bolýar diýip, Rami jogap berdi. Geçelgedemi ýa-da aýnaň ýanynda? Marwan jogap bermedi. Ol haýallyk bilen telefonyny goýup, elini sapança uzatdy. Ol doganynyň sorag bermegini dowam etdirýändigini eşidýärdi we sowuk sapanjany barmaklary bilen berk gysdy. Marwan, sen meni diňleýärsiňmi? Der sebäpli eliniň aýalary öl boldy. Ýüregi bürkülläp urýardy. Marwan, maşyn saklanman gapdaldan geçip gitdi. Ony agtarmaýarlar. Başga birini bolsa gerek. Ýarym kilometr geçip, gyzyl Porşuny sakladylar. Marwan ýeňilligi däl-de, özüniň edeni ýa-da etmäge taýýar bolan işi üçin özüne bolan ýigrenji duýdy. Ol ýöne bir hiç zatda günäkär bolmadyk poliseýi öldürmegi däl-de sapanjadan ok atmagy oýlapdy. Onuň bilen näme bolýar? Ol kime öwrülip barýar? Marwin edil öz kalbyna syn edip, onuň ýetip gelýän gijeden hem garaňkydygyny göreni ýaly boldy. Marwan, ol ýene-de doganynyň sesini eşitdi. Näme bolýar? Aýtsana? Marwan sapançany goýdy we elleriniň aýalaryny balagyna süpürip, arkaýyndan demini almaga synanyşdy. Ol ýene-de eline telefony alyp, şeýle diýdi, Hawa, Rami, men bu ýerde, bagyşla. Näme bolýar? Bary oňatmy? Ýok, diýip, Marwan jogap berdi. Bar däl. Ol dwigateli otlap, Marsel taraba okduryldy. Şu pursatda edil böwediň ýarylyşy ýaly boldy we bolup geçenleriň baryny doganyna gürrüň bermäge başlady. Remzi bilen gürrüň hakynda, öldürme hakynda, ýarylan maşyn hakynda, Meridiendäki atyşyk hakynda, entägem maşynynyň yzky oturgyjynda ýatan taksiçiniň jesedi we şu wagt hem onuň telefonyndan peýdalanyşy hakynda, özüniň gizlenmek kararyny kabul edendigi hakynda, şeýle-de özüniň adam öldürmäge neneň ýakyn bolandygy hakynda bu boýun alma. howsala we özüni günäkär duýmaklyk bilen baglydy. Emma ol Rami doganyna bermeli maglumatlary hem öz içinde saklaýardy. Içinde sak. Sekizinji bap. Şäheriň üstünde poliseý dikuçarlary taryrdaýardylar. Monte-Karlodan gitýän ýollaryň baryna barlag nokatlary birikdirilendi. Maşynlary, taksileri, awtobuslary we otlulary barlaýardylar. Hatda keselhanalardyr myhmanhanalar hem aýlanýardylar. Port bilen hususy aerodromlar ýapykdy. Monako hyzmat etýän iň ýakyndaky Nissa aeroportunyň işgärlerine duýduryş berlipdi. Ýöne kiçijik şäheri aňk-taňk edip, jenaýatçylygyň ýeke-täk şaýady bolan Marron Akad hiç ýerde-de tapylmady. Rafik Remziniň ganhorynyň yzyna çykmaga kömek eder ýaly, polisiýada ýekeje ýapyşara-da delilnamasy ýokdy. Inspektor Žan-Klod Koder kellesini çaýkady. Onuň aşgazanynyň ýarasy üpjün edilipdi we balkona çykdy. Ol gijäniň arassa howasyndan dem aldy we betondan edilen gämi duralgasyna urulýan tolkunlara syn etýärdi. Ine, siziň görmek islän suratyňyz diýip, Kollet Jewell 21 27 ölçegli ýaňy çap edilen suraty uzadyp aýtdy. Bu synlaýan kameradan alnanmy? diýip, Koder ondan sorady. Hawa, jenap diýip, Jewell jogap berdi. Ol ýerde bary taýyn. Häzir barýaryn diýip, Koder aýtdy. Onuň elinde Marron Akadyň suraty bardy. Ol owadan adamdy. Emma edil kino ýyldyzlaryňky ýaly göze düşýän daş keşbi däldi. Onuň derisiniň reňki akdy. Gysga gyrkylan gara saçlydy. Ol arassa edip sakgaly alyngydy. Hiç bolmanda, şu suratda şeýledi. Murtsuz, sakgalsyz we sakgal sapsyzdy. Burny uly bolmadyk, alkymy aýgytly, oňat fiziki bedenli, Goddaryň belleýşi ýaly hiç hili aýratyn häsiýetsiz, hiç hili ýara yzlary ýok. Onuň märekeden tapawutlandyrar ýaly hiç bir aýratynlygy ýok. Juda gowy goragçy. Goddaryň ünsüni Marwanyň gözleri çekdi. Uly, gara we özüniň garaşanyndan has ýyly, ýiti we adalatlylygy söýýän, akly beýan etýän gözler. Emma şol bir wagtyň özünde edepliligi we adamkärçiligi aňlatýan gözler, bu gözlerde Kodryň özüni gyzyklandyrýan we bilesigelijilik döretýän dessine kesgitlemäge gynanýan ýene bir zady bardy. Belki-de, gaýgynyň möhüridir. Köpeldip, biziň ähli adamlarymyza beriň, diýip, ol tabşyryk berdi. Telewideniýä hemem iberiň, onuň şaýat höküminde yzarlanýandygyny habar beriň. Bolýar, ser. Sylag hakynda hem bildiriş beriň. Näçe? diýip, Dýuwall ondan sorady. Biziň hasabymyzda näçe pul galdy? Ýüz bardyr öýtýärin. Bolýar, hemmesini alyň, diýip, Koder aýtdy. Bu elhenç jenaýatda günäkär bolanlary ele alyp, olary jogapkärçilige çekmäge kömek etjek maglumat üçin 100 mün ýewro bizde bar bolanlaryň baryny hökman Interpola habar beriň. Belki-de, olarda Marwan babatda bir zatlar bardyr. Hemmesi ýerine ýetiriler, ser. Agtaryş çäklerini-de ulaldyň diýip, Kodur sözüni goşdy. Ol has-da aladalanýardy. Siz Marwan bireýýäm Monte-Karloda ýok diýip oýlaýarsyňyzmy? Bilmeýärin diýip, Kodur boýun aldy. Kananyň, Sent-Rafaeliň, Ýeriň, şeýle-de Italiýanyň Albenji we Genüsiýene habar beriň. Şeýle uzaklaramy? diýip, Jýuwel gaýtadan sorady. Godur başyny atdy. Biz töwekgelçilik edip bilmeýändiris, Kolet. Biz adam öldürijiniň kimdigi hakynda hiç zat bilmeýäris. Biz kimi agtarmalydygymyzy bilmeýäris. Entek bizde bar bolan ýekeje sapak, bu Marwan. Onuň entegem şu ýerde bolmagy mümkin. Eger biz ýalňyşýan bolsak näme? Hawa, ser. Şeýle-de, kiçijik şäherdäki demir ýol stansiýalary we gämi gatnawlary bilen habarlaşyň. Her ýarym sagatdan maňa maglumat berip duruň. Men täze maglumatlara eýe bolmak isleýärin. Ýene bir zat, diýip, Jewell aýtdy. Siz bireýýäm oňa jaň etdiňizmi? Goddar sesini çykarman, başyny çaýkady. Emma beýle etmek gerekdir, şeýle dälmi? diýip, Dýuwall seresaplyk bilen sözüni dowam etdi. Hawa, siz mamla, diýip, Godur uludan demini aldy. Meniň muny etmegimi isleýärsiňizmi? Godur isleýärdi. Emma neneň ýakymsyz bolýandygyna seretmezden muny onuň özi, uly detektiw etmeli, ýogsa-da, gijä goýman etmeli. Ýok, diýip, ol ahyrsoňy sözledi. Meniň özüm, ýöne onuň telefon nomerini uruň. Munuň gyssagdygyny aýdyň we maňa trubkany berersiňiz. Hawa, ser, diýip, Dýuwall aýtdy. Bireýýäm jaň etýärin. Kodur uklanylýan otagyň gapdalyndaky uly bolmadyk otaga girdi. Bu ýerde beýleki detektiw oňa syn ediş kamerasynyň ýazgylaryny görkezdi. Ony bütin gürrüň döwründäki Remziniň ýüzündäki alada we Marwanyň rahatlygy haýran galdyrdy. Saklan! diýip, birden Kodur öňe uzalyp aýtdy. Hawa, şu ýerde. Yza aýlaň. Marwan Remzä bukjany uzatdy. Ilkinji täsir şok boldy. Onsoň gahar. Nägilelik. Bu näme? diýip, Kodur detektiwden sorady. Ol bukjadan näme çykardy? Görünmeýär, diýip, detektiw jogap berdi. Jenap Akad ýapyp dur. Beýleki kameranyň düşüren ýazgysy ýokmy? Ýok, ser. Bu bizde bar bolanyň bary diýip gorkýaryn. Bu nähilidir bir suratmy? Şuňa meňzeýär. Ulaldyp bolýarmy? Anygrak edip. Häzir ýok, ser, diýip, detektiw jogap berdi. Emma biziň edarada muňa synanyşyp bolar. Synanyşyp görüň, diýip, Godur buýruk berdi. Nähilidir bir netijeler bolan ýagdaýy, dessine meniň bilen habarlaşyň. Dokuzynjy bap. Bar gürrüň onuň Marsel Lemä çydam edip bilmeýänligindedi. Muny başgaça atlandyryp bolmaýardy. Onuň bilen gürleşmeklik mümkinçiligini özi bilelikde işleşmek hakynda gürrüň hem etmän, Kodurda ýüreginiň bulanmagyny döretýärdi. Emma näme etmeli? Leme Klodit Remziniň ogurlanmagy bilen Brikçi Remziniň öldürilmegi baradaky işi alyp barýardy. Oňa habar berilmelidi. Ol jenaýat edilen ýeri we Remziniň otagynda gurnalan kameralaryň ýazgylaryna syn etmek islär. Onsoň bu hakda Leme Akada gürrüň berer we eger ol ony tapyp bilse, onda hut Akad gerek bolan şaýat bolup biler. Galyberse-de, bütin Ýewropanyň poliseýleriniň arasynda Leme edil diri rowaýat ýalydy. Ol birnäçe uly şowhun turzan işleri, adam öldürmäniň, ogurlanmanyň, banklary ogurlamaklygyň üstüni açypdy we bularyň bary baý, meşhur we gaty tanymal dostlary bar bolan adamlar bilen baglanyşyklydy. Ýöne Kodur oňa çydam edip bilmeýärdi. Olar iki gezek bilelikde işlemeli bolupdylar we iki ýagdaýlardan hem Kodurda ýakymsyz yz galypdy. Üç günden soň onuň aýaly töleg talabyny alýar. Emma tölemezlik karary kabul edilipdi. Bir hepdeden soň Koduryň adamlary diplomatyň jesedini tolkunlaryň kenara çykaryp taşlandygyny aýan etýärler. Hut şol gün bir kazinonyň hyzmatçy aýalynyň jesedi tapylýar. Ol öz-özüni öldüren bolsa gerek. Bu ýerde baglanyşyk barmydy? Kodur aýalyň dostlary bilen garyndaşlaryny sorag edip başlapdy. Iki günden soň ol iki wakalaryň arasyndaky gytaklaýyn subutnamalara eýe bolupdy we hatda günäkär diýlip çak edilýänleriň üçüsiniň atlaryny-da bilipdi. Emma bu ýerde Leme ara goşulýar we onuň elinden işi alýar. Kodur öz işlerine aýdyşy ýaly, Leme muny asla işi çalt derňemek üçin etmändi. Işiň üsti asla açylmandy. Ähli maglumatlar könelipdi. Günäkärler diýlip çak edilýänler azatlykda galypdylar. Subutnamalar ýitipdi. Işiň derňewi döwründe, eger muňa asla şeýle diýip bolýan bolsa, Leme özüni gopbamsy we gödek alyp barypdy we ahyrsoňy işi çözülmesiz diýip yglan edip, ýakymsyz we haýpyň geliji duýgulary galdyryp, Pariže gidipdi. Onsoň olar 2003-nji ýylyň tomusynda duşupdyrlar. Şonda fransuz Hannasy gämi eýesi ogullary bilen ýitipdi. Olar bahasy 25 millionlyk ýeňil gämide Monte-Karlodan Ortaýer deňizi boýunça gezelenje ýola düşüpdirler. Edil düýn bolşy ýaly, Kodur ähli jikme-jikleri ýadynda saklapdy. Edaradan sagat daň altyda gelen telefon jaňy, ýiteniň aýalynyň kakynynyň tutmagy, habar beriş serişdeleriniň ara goşulmaklary, haýran galdyryjy makala atlary, şunuň ýaly meşhur Fransiýanyň premýer-ministriniň dosty ýaly adam her gün ýitirim bolup duranok. Emma olary tapmak mümkin däldi. Ne teni, ne-de gany, hiç hili yz ýok. Emma hemmeler jogap talap etýärdiler. Parižiň gazetleri ýadaman Monte-Karlonyň häkimiýetlerini hereketsizlikde günäkärleýärdiler. Godra basyş etýärdiler. Netijeler talap edilýärdi. Hereketiň bardygyny görkezýän islendik zat barmaklaryň yzlary, şaýatlar we şoňa meňzeş talap edilýärdi. Godur iýmeýärdi, ol asla uklamaýardy. Ol öz adamlaryna gün bermän, tas özi-de arryklama sebäpli keselhana düşüpdi. Ahyrsoňy bir zatlar boldy. Özleriniň garaşyp, dileg edenleri amala aşdy. Godur onuň Monte-Karloda jaýynyň bardygyny we ony şäherde görendiklerini bilýär. Galyberse-de, onuň işdeşleriniň iki hannasynyň ýiten güni gämi portunda bolupdyrlar. Olar kateri kireýine aljak ekenler. Iş ýerinden gozganypdy. Godurda günäkär diýlip çak edilýänler peýda bolupdy. Ol derňewi dowam etdirmek niýeti bilen Moskwa uçmaklyk hakynda başlyklaryndan rugsat sorapdy. Oňa rugsat bermänlerine ol gaty geň galypdy. Bir sagat hem geçmäkä, otaga Leme girip gelip işiň oňa tabşyrylandygyny yglan edipdi we iş boýunça ähli resminamalaryň nusgasyny talap edipdi. Emma onuň garşylygy başlyklary tarapyndan ret edilipdi. Moskwa Kodur däl-de, Leme gidipdi. Bu iş hem saklanyldy. Bankçynyň kömekçileri gizlin halda ýitirim bolýarlar. Onuň özi bolsa naýynjar günäsizligi aýan etýär. Emma Leme geň galdyryjy ýumşaklygy görkezipdi. Tiz ara ruslardan günäkärlemeler aýrylypdy we Leme Pariže dolanyp geldi. Ol işi gözegçiligi astynda saklamagy wada beripdi. Emma iş ýüzünde işiň açylmagyny görmeklige umyt galdyrmandy. Munuň üstesine-de, rus bankçysy Monakonyň hem häkimiýetlerini goşmaklyk bilen, birnäçe häkimiýetlerden resmi ötünji kabul edipdi. Kodur bolsa, Monakonyň gymmat dostunyň abraýyna esassyz degendigi sebäpli bir hepdeläp tölenilmeýän işden boşadylma gazanypdy. Ine-de, indi Ýewropanyň detektiwleriniň iň utançsyzy bolan Marsel Morris Leýme dolanyp gelýär. Dýuwall balkona çykdy we Kodora trubkany uzatdy. Bu ol, diýip, ol pyşyrdap aýtdy. Kodur gözlerini owkalap, trubkany aldy. Inspektor Leýme, sizi ýene-de eşidenime şat, diýip, ol aldady. Siz meniň dynç günümi böldüňiz, diýip, Leýme jogap berdi. Men gaty gynanýaryn, jenap, emma hiç zat edip bilmeýärin. Mende siziň üçin erbet habarlar bar diýip gorkýaryn. Siziň eden jaňyňyz bireýýäm ýeterli derejede erbet habar diýip, Leme hüňürdedi. Godur özüni saklady. Bu adam ýöne çydardan beter. Jenap Remziniň ölüdigini size habar bermäge mejburdyryn. Simiň beýleki çetinde ümsümlik höküm sürdi. Rafik Remzimi? diýip, ahyrsoňy Leme sorady. Hawa, şeýle bolsa gerek diýip, Kodur tassyklady-da, ölümiň ýagdaýlary hakynda özüne bireýýäm tanyş bolanlary oňa gysga beýan etdi. Günäkär diýlip çak edilýänler barmy? diýip, Leme ondan sorady. Entek ýok. Emma biz ýaňyja derňewe başladyk we bu işde siz bize kömek edip bilersiňiz diýip men oýladym. Şaýatlar? diýip, Leme ýene sorady. Biz şu wagt hut munuň bilen meşgullanýandyrys, diýip, Goddar jogap berdi. Bir adam bar, Maron Akad, gorag edarasynyň baş dolandyryjysy. Remzin öldürilende, ol onuň ýanynda eken. Özüni kimiň we näme üçin öldürilendigini anyklamaga kömek etjek bir zatlary Remziniň Marwan Akada aýdandygyna biz umyt etýäris. Umyt etýäris diýýäniňiz näme? diýip Leme sorady. Siz näme, entek ony soraga tutmadyňyzmy? Ýok, diýip, Godur jogap berdi. Entek ýok. Gaty oňat, diýip, Leme gahar bilen aýtdy. Meniň özüm ondan soraryn. Men aeroporta giderin. Goý, kimdir biri meni dikuçar meýdanyna 20 minutdan garaşsyn. 20 minut? diýip, Godur gaty geň galdy. Eýsem siz Parižde dälmi? Ýok, men Nissede. Leme muny edil Goddaryň bilmelisi ýaly edip aýtdy. Ýogsa-da, belki ol biläýmelidi, näme üçin Dýuwall ony duýdurmady? Ol Goddaryň duýdansyz ýagdaýlary halamaýandygyny bilýär-dä, ahyryn. Tentejigiň kellesini munuň üçin aýyrmaly, emma şu wagt däl. Şu onuň has wajyp işleri bar. Bolýar, jenap Leme diýip, Goddar ýüzlendi. Meniň adamlarymyň biri sizi hökman garşy alar we Ramziniň jaýyna alyp geler. Emma siz Marun Akad bilen gürleşip bilmersiňiz diýip gorkýaryn. Näme üçin? diýip, Leme talap ediji äheňde sorady. Marun ýitirim boldy. Ýitirim boldy? Godur uludan demini aldy. Bu hakda Leme Goduryň boýun almaklyk isleýänleriniň iň soňkusydy. Hawa, şeýle diýip gorkýaryn. Garym atymlykda ol ýitirim boldy. Emma şäherden çykalgalar ýapyk, biz ony tizden tapyp, sorag ederis. Ol bize iň gerekli şaýat bolup biler. Munuň üstesine-de, ol ýeke-täk şaýat. Ýok, jenap Godur, diýip Leme gürledi. Bu ýerde siz ýalňyşýarsyňyz, diýip gorkýaryn. Marun Akad şaýat däl. Meniň üçin ol, esasy günäkär diýlip çak edilýän. Günäkär diýlip çak edilýän? diýip, Godur sorady. Biz ol hakda hiç zat bilmeýäris. Onuň kimdigini, onuň näme üçin bu ýerde bolandygyny, hiç zat. Onda biliň, diýip, Leme gödek aýtdy. Ony tutmaklyga order beriň we Milandan tä Marsele çenli häkimiýetleri duýduryň. Onuň gaçmagyna ýol berilmeli däldir. Ýa-da, men sizi muny wada berýärin, jenap Godur, Siziňkiden başlap kelleler aýrylar. Onunjy bap. Ýagyş başlandy. Marron maşynynyň aýna süpürijilerini işletdi we ol ýolda maşynynyň çete bürüp gitmezligi üçin özüniň ynanmaýan Hudaýyna ýüzlenip başlady. Duýdansyzlykda ümsümligi bozup, ony howsalandyryp el telefony jyňyrdady. Alýo? Marron, bu men! Rami, sen bireýýäm ýetip bardyňmy? Entek ýok. Marwin sagadyna we karta seretdi we içinde bary gysylyp gitdi. Bireýýäm sekiziň ýary, ol bolsa diňe indi Marsele ýakynlaşyp barýar. Rami, men ýetişmerin diýip oýlaýaryn, diýip ol ýüzlendi. Marwin, sen ýetişäýmelisiň, diýip, Rami aýtdy. Sende başga saýlawyň ýok. Demirgazyk Afrikadan men seni äkidip bilerin, emma fransuz türmesinden däl. Intäk uzakmy? Bäş ýa-da alty kilometr, emma sagada seret. Hawa, hawa men bilýärin, diýip, Rami aýtdy. Emma sen tä aeroporta baryp ýetýänçäň biz käbir zatlar hakynda gürrüň etmelidiris. Mysal üçin näme? Ilki bilen seniň telefonyň. Sen bu telefonyň taksiçiňkidigini aýdypdyň. Şeýlemi? Hawa. Emma sen biziň Pragadaky skremblerimizden jaň etdiňmi? Elbetde. Diýmek, polisiýa seniň maňa etýän jaňyňy yzarlap bilmeýär, diýip, Rama aýtdy. Emma, olar synanyşyp görerler. Şonuň üçinem, bu telefondan mundan beýläk peýdalanmak gadagan. Haçan-da biz gürrüňimizi gutaranymyzda ony taşla. Düşündiňmi? Düşündim. Haçan-da Kasablankada bolanyňda, eliňdäki puluňy sputnik telefonyny satyn al, diýip, Rami sözüni dowam etdi. Gysganma-da, oňadyny al. Oňa başga biriniň girmegi kyndyr. Bolýar. Ondan diňe maňa jaň et. Başga hiç kime. Bolýar, başga hiç kime. Marwan, men degişýän däldirin, diýip, Rami berk sesi bilen aýtdy. Sen ýadadyň, Seniň beýniň gaty ýadaw. Sen özüňe erk edip bilmeýärsiň we aýratyn seresap bolmalysyň. Sen özüňe ujypsyzja ýalňyşlygy goýbermäge ýol berip bilmeýärsiň. Tä biz intäk bolup geçenlere oňatja düşünýänçäk, ýer gözden sypyp, şol ýerde bolmalysyň. Sen dostlaryň bilen duşuşmaly dälsiň. Öňki bolýan ýeriňde-de bolmaly dälsiň. Bu kyn däl, diýip, Akad aldady. Marokkoda men hiç kimi-de tanamaýaryn. Bolýar, diýip, Rami aýtdy. Hut şeýle bolany oňat. Raniýanyň Parižden gidip, indi Kasablankada ýaşaýandygyny Rami bilmeýär we Marwan oňa bu hakda şu wagt gürrüň bermek islemeýär. Şeýle-de, gulak as, bir zady anyk aýdyp bolýar, diýip, dogany sözüni dowam etdi. Klozet Remzi babatda seniň duýgularyň seni aldamady. Ol diri we San-Pauluda ýör. Ol pullary geçirmeklik bilen meşgullanýar. Diýmek, bularyň barynyň arkasynda onuň özi dur. Muny-da bireýýäm biziň bilýändigimiz oňat. Onda näme? Ýaman diýip, Marwen doganyndan sorady. Marselde ýagyş güýçli ýagyp başlady we onuň egni has-da güýçli agyryp başlady. Oňa we onuň bilen işleýänlere seniň olaryň yzlaryna çykandygyň düşünmedim, diýip, Marwen aýtdy. Çünki bu hakda diňe men we meniň Sýurindäki we San-Paulodaky çeşmelerim bilýär ahyryn. Olar ikitaraplaýyn oýny alyp baryp bilmezlermi? Muny göz öňüne getirip bilmeýärin, diýip, Marwan jogap berdi. Men olary azyndan on bäş ýyl bilýärin. Olar Remziniň telefonyny diňläp bilmezlermi diýip, Ramy sorady. Monte-Karlodamy? Ýok, Parižde. Bu mümkin diýip, Marwan ylalaşdy. Emma kim? Gorag edarasymy? Ýa-da polisiýa diýip, Ramy aýtdy. Çünki ol fransuz razwedkasyndan birini çak etýänligini aýdypdy ahyryn. Hawa. Diýmek, Marwan oýa batdy. Belki-de, Ramy mamladyr. Sen Remzä jaň edeňde, onuň bilen näme hakda gürleşdiň? diýip, dogany sorady. Sen surat hakda aýtdyňmy? San-Paula hakynda? Ýok, elbetde, ýok diýip, Marwan aýtdy. Men diňe özümde garaşylmagy mümkin bolmadyk täzeligimiň bardygyny aýtdym. Onuň bilen ýüzbe-ýüz duşuşmalydygymy, emma Parižde däldigini aýtdym. Monte-Karlony sen teklip etdiňmi? Ýok. Ol nirede we haçan duşuşjakdygyňyzyň ähli jikme-jiklerini ol saňa telefon boýunça habar etdimi? Hut şeýle. Ine-de düşündiriş, diýip, Rami sözüni dowam etdi. Telefon diňlenýärdi. Diňleýän adam meniň näme hakda gürrüň edendigimi bilmedi diýip Marwan oýlanmagyny dowam etdi. Olar diňe munuň bir çynlakaý we howply zatdygyna düşündiler. Klozet we onuň adamlary howsalandylar. Onsoň operasiýany gizlemegi çözdüler. Hut şeýle diýip Rami aýtdy. Diňe bir Remzini däl-de, seni-de aýyrmagy. Diýmek, özümiň diridigim olara aýan diýip Marwan aýtdy. Olaryň Monte-Karlodaky hüjümleri netije bermändi. Ýagny, olar gorkýarlar, diýip, Rami sözüni dowam etdi. Olar seni tapyp öldürýänçäler, asla köşeşmezler. Diýmek, olar bizi tapmakalar, biz ilki olary tapmaly. Biz muny nädip ederis? Birinjiden, San-Paula adam iber, diýip, Marwan doganyna aýtdy. Klodit tapyp, onuň gaçmagyna mümkinçilik bermeli däl. Eger biz ony tapsak, ol bizi galanlaryny alyp çykar. Şeýle diýip, Rama aýtdy. Munuň bilen meniň özüm meşgullanaryn. Ikinjiden, Monte-Karloda kimiň derňew alyp barýandygyny bil, diýip, Marwin sözüni dowam etdi. Onuň bu bilen baglanyşyklymy ýa-da ýokdugyny, oňa bil baglap boljakmy ýa-da ýokdugyny anykla. Düşündim, diýip, Rama aýtdy. Ýene näme? Parižde sen kimi tanaýarsyň? Meniň razwedkada oňat dostum bar, diýip, Ram jogap berdi. Özüň gitmezden ozal Parižde wekilhanamyzy açmak üçin meni ibereniňde, men onuň bilen tanyş bolupdym. Ol uly wezipä eýe. Ol hemmeleri bilýär. Şeýle-de, ol maňa borçly. Bolýar, belki oňa bir zatlar mälimdir. Emma seresap bolaý, Rami, Biz özümiziň kim bilen iş salşýandygymyzy entegem bilmeýäris. Alada etme, meniň dostum gaty seresap bolar. Bolýar. Ýagyş güýçli ýagyp başlady. Howa hem birden sowady. Emma ol bireýýäm aeroportyň belgisini görýärdi. Ol ýetip barýardy. Gürrüňimizi gutaralyň, diýip, Marlon aýtdy. Men ýetip barýaryn. Bolýar, diýip, Rami jogap berdi. Seresap bol. Üç günden soň maňa jaň et. Bolýar diýip Marwan tassyklady. Hawa Rami. Näme Marwan? Sag bol. Eýsem, men seniň jigiň dälmi? On birinji bap. Marwan aeroportyň maşyn duralgasyna girdi. Sagat göni sekizdi. Ol maşynyny goýara ýer tapdy we maşynyny saklady. Onsoň ol el yzlaryny süpürip, yzky oturgyçdan goşlaryny aldy we ylgap gidişine dürli hapa sebetlerini, açarlary, sapanjany we telefony taşlady. Ol esasy terminalda sekiz-on ikide boldy. Mümkin boldugyndan özüne ünsi çekdirmän, öz ýaşigine tarap gitdi. Ony açyp, galp pasportlary, onlarça kredit kartlaryny, her adyna ikiden, çykardy we ownuk ýewranyň birnäçe petdesini hem aldy. Şeýle-de, ol çalyşmak üçin geýim, gözlerini gara reňkden ýaşyla öwürýän linzalar we uly bolmadyk goş torbasyny aldy. Ol ýaşigiň gapysyny ýapyp, Klodit Remziniň suratyny hapa sebedine atdy we ýakyndaky hajathana girdi. Sekiz ýigrimi birde ol Royal Air Maroc diýip ýazylan äpişgä bardy. Öz biledini satyn alyp, uçarda oturýan ornunyň talonyny aldy. Howlugyň, jenap Garzel diýip bilet satyjy sary saçly gyz aýtdy. Uçara münmeklik bireýýäm başlady. Marron pasport barlagyna tarap howlukdy. Onuň öňünde birnäçe adam bardy. Poliseýler bilen graždan geýimli gulluk işgärleri bireýýäm şu ýerdediler. Aeroport göni manyda olardan hyryn-dykyndy. Marron nobatdaky ýerini eýeläp, özüni tebigy alyp barmaga synanyşdy. Emma ýüregi bürküldäp urýardy. Ol, ýele salynmak we sorag edilmek barada pikir etmegini bes etmelidir. Köşeşmeli-de, özüni kim diýip görkezjek bolsa, şonuňky ýaly-da bolmaly. Ol pikirlerini Randide jemlemeklige synanyşdy. Ol onuň elleriniň duýgusyny, öz ýüzünde, onuň deminiň ýylylygyny, öz döşünde, onuň atyrlarynyň süýji yslaryny ýadyna salmaga synanyşdy. Haçan-da, gapyny açanda, Raýna näme diýer, Marwanyň özi näme diýer? Ol ony içerik goýberermi? Onuň ýanynda kimdir biri barmyka? Ol diňe Raniýa hakynda pikir etmek isledi. Emma nobat ýuwaş-ýuwaşdan kemelýärdi we ony başga pikirler eýeleýärdi. Polisiýanyň düzgüni boýunça ol haýsy topara degişli ediler? Ony edil şaýat höküminde ýa-da iki adamy öldürmeklikde günäkär höküminde agtararlarmy? Ýa-da üç adamy? Fransiýadaky we Italiýadaky ähli aeroportlar, deňiz portlary, demir ýol menzilleri we myhmanhanalar duýduryş aldylarmykalar? Ýa-da diňe Monte-Karlo ýakyndakylar, ýagny, ol gaçyp bildimikä ýa-da onuň başynda halka çekilýärmikä? Ol aýnada özüne seretdi. Ýylanyň derisinden bolan aýakgabynyň ökjesi onuň boýnuny iki dýuýma galdyrýardy. Ýyrtylan jinsi, gara sport köýnegi, reňki solan Grateful Dead ýazgyly jinsi kurtkasy, gara äýnekleri we goş torbasy sebäpli ol öňki prezidentleriň we premýer-ministrleriň goragçysyna seredeniňde, Ýewropa boýunça syýahat etýän amerikan talybyna gaty meňzeýärdi. Onuň öz-özüni zordan tanaýardy. Hut gerek bolany. Fransuz poliseýleriniň sekizsi resminamalary görüp, demir agtaryjy bilen ýükleri barlaýardylar. Oňa edil hemmeler üns berýän ýalydy. Köpden bäri ol hut şeýle hereket etmeli bolanyny. Ol bu gezek hem howpsuzlyk gullugyny aldap bilermikä? Ahyrsoňy onuň nobaty geldi. Ol goş torbasyny we Monte-Karlodaky ýaş är-aýallaryň otagyndan ogurlan goşly sumkasyny barlamak üçin konweýere atdy. Onsoň ol özüni galp amerikan pasportyny, biletini we oturylýan talonyny görkezdi. Buldoga meňzeýän baş žandarmyň saçy gysga gyrkylandy we dar geýimleri geýnendi. Onuň ýüzi gaty sowukdy. Ol emaý bilen resminamalary öwrenýärdi. Gaty ünsli. Marwanyň ýüreginiň urşy gaty çaltlandy. Žandarm fransuz dilinde bir zatlar sorady. A? diýip, Marwan gulagyndaky nauşnikleri çykaryp sorady we doly düşünmezligi görkezdi. Žandarm iňlis diline geçdi. Jenap Kardel, siz nirä ugraýarsyňyz? Kasablanka, dostum diýip, Marwan birkemsiz Kaliforniýa basymy bilen jogap berdi. Umuman, eger maşynjyk tapyp bilsem, Rabata gitjek. Ol ýalan gepleýändigini anyklaýan apparat arkaly jogap bermeýändigine şatdy. Siz ýekemi? Gynansam-da, iş boýunça syýahat etýärsiňizmi ýa-da gyzyklanma üçin? Diňe gyzyklanma üçin, hiç bolmanda. Men şeýle bolar diýip umyt etýärin. Marwan barlaýanda nähilidir bir ýyly gatnaşygy döredip, özüni çalt goýbermegi üçin güldi. Ol hiç zady döredip bilmedi. Tersine, poliseýiň bakyşy öňküsinden-de ýowuz boldy. Siziň ýaragyňyz barmy? Ýok, diýip, bu hakda puşman eden ýaly edip, Marwan jogap berdi. Neşe? Bu ýeňil soragdy. Ol ömründe bir gezek hem neşe çekip görmändi. Emma ol oýnaýan rolundan çykmaly däldi. Şu gün ýok, diýip, ol gülki bilen jogap berdi. Žandarmy bu hem ýylgyrtmady. Siziň ýanyňyzda 10,000 ýewrodan kän pul barmy? Marwin çalt hasap etdi. Eger ol ýalňyşmaýan bolsa, diňe 2000 bolmaly. Ol ýene-de güldi. Degişýäňizmi? Žandarm gaşlaryny galdyrdy. Bu ýere gelmegim üçin men özümiň Harleýimi satmaly boldum, diýip, Marwin düşündirdi. Baryny bireýýäm ýokladym diýen ýaly. Fransiýada bar zadyň beýle gymmatdygy hakynda meniň düşünjäm hem ýokdy. Rabatda siz nirede saklanjaksyňyz? Marwin özüne ynamsyzlygy duýdy. Ol Fransiýadan çykanda özüne şeýle soragyň berlendigi ýadyna salyp bilmeýärdi. Ony tanadymykalar? Näme üçin ýöne ele almaýarlar? Damagy gurap başlady. Tanyş gyzymyňkyda diýip, ahyrsoňy ol jogap berdi. Bu ýene-de ýalandy. Ol Raniýa bilen azyndan ýarym ýyl bäri görüşmändi. Özüni öýüne goýberjekmi ýa-da ýokdugy hakynda Marwanyň düşünjesi-de ýokdy. Onuň ýaşaýan ýerini asla tapjakdygyna-da ol ynamly däldi. Emma ol bütinleý tapdan düşen, egnindäki ýarasy iriňläp başlapdy. Onuň myhmanhanada öňünden kireýine alan otagy ýokdy. Marokkoda dostlary-da ýokdy we häzir ol şol ýere uçmagyň başga has ynandyryjy sebäbini tapyp bilmeýärdi. Diýmek, neşe ýok? diýip, ýene-de žandarm sorady. Eý, men belki-de tentekdirin? Emma beýle ýagdaýda däl ahyryn. Men siziň sumkaňyza seredip bilerinmi? diýip, ol şübhelenmegini dowam etdirip sorady. Marwin rugsat berdi we şol pursat özüni Monte-Karloda alan sumkasy üçin howlukmaçlyk sebäpli barlamandygyny ýadyna saldy. Ol munuň kimiň aýalyňmy ýa-da erkegiň sumkasydygyndan habary ýokdy. Bu hakda ol sekiz sany ýaragly adamlaryň ýanynda bilmeli bolar. Žandarm goş torbadan başlady. Ýene bir jinsi, ýuwulmaga mätäç bolan iki sany sport köýnekçesi, kir içki geýimler, emma arassalary hem bar. Pleýer üçin batareýler, Grişamyň ýumşak daşly könelen Firma atly kitaby, iýlip başlanan M&M's gaby, sakgal syrmak üçin stanok, köne diş çotkasy, ýarysy ulanylan Crest diş pastasynyň gaby, atyr, tylla ýüzükli mahmal gutujygy. Marwan Ony göreninde ol ýene-de ýatlamalara batdy. Ol bu ýüzük hakynda ýadyndan çykarypdy. Ol bu hakda bireýýäm ençeme aýlap ýatlamandy. Ol ony Raniýa sowgat edipdi. Ol hem ony yzyna beripdi. Duýgulary daşa çykmaka jyrjaşýardy we birden, duýdansyzlykda Marwan žandarmyň gözlerinde ýylylygyň şöhlejigini gördi. Öýlenmek isleýärsiňmi? diýip, ol Marwandan sorady. Eger ol islese diýip, Marwan özüne erk etjek bolup aýtdy. Eýsem, men näme üçin Harleýimi satandyryn? Žandarm çalaja ýylgyryp, kellesini çaýkady. Ol goşlary goştorba salyp, sumkany görmäge başlady. Marwan demini saklap durdy. Onuň dat gününe, sumka aýal geýimlerinden we kosmetikadan doludy. Köýnekler, suwa düşünilýän geýimler, gaty dar jinsiler, beýik we pes ökjeli köwüşler, göz öňüne getirmäge ýer goýmaýan içki geýimler, bary gymmatbaha we täzedi. Käbir goşlarda hatda bahasy hem durdy. Bularyň bary düşündiriş soraýardy. Emma ony Marwin Akad, şu wagt ol Jek Karzel, teklip edip bilmeýärdi. Özüniň geň galmasy. žandarmyň ýüzünde bolmadymyka diýip Marwan oýlandy. Belki-de, size Žak däl-de, Žaklik Kardel diýmek dogry bolar diýip, žandarm mundan sorap güldi. Bireýýäm amerikanla üns beren žandarmyň ýoldaşlary hem güldüler. Bagyşlaň, diýip ahyrsoň žandarm sözledi. Meniň düşünjim boýunça, bularyň bary Balaýy üçindir. Marwini haýran galdyryp, ol oňa söz atdy. Marwin özüniň tolgunýandygyny görkezmejek bolup, jogap edip gözüni gypdy. Kelläň işleýär, oglan. On ikinji bap. Gaňňyl geldi. Godri bilen Jewel Leýmä şeýle lakam dakypdylar. Olaryň aýdyşlary ýaly, diňe süňk we ýüregi ýok. Ine, ol hut şu wagt şu ýerde bolaýmaly. Dikuçaryň meýdança düşeni badyna Godri balkona çykdy. Onda uzyn we hor bir adam çykyp, özi üçin iberilen hiç bir aýratyn belgisiz maşyna mündi. Kän uzaga gitmeli däldi. Meýdança käwagtlar Remziniň maşgalasy, şeýle-de Monakanyň şazadasynyň gyzlarynyň biri üçin öý bolan kaşaň kän otagly jaý Şoweriň Pleýşden ýüz metr aralykdan hem ýakyndy. Kodoryň anyklaýşyna görä, Remziniň ýene dört jaýy bardy. Biri Rafigiň ösen ýeri bolan, Ortaýer deňziniň günorta kenaryndaky Aleksandriýada beýlekisi Blue Nile Holdings kompaniýasynyň esasy iş ýeriniň golaýyndaky, Kairiň welaýatyndaky Majidäki kaşaň şäher jaýy, üçünjisi Şweýsariýanyň Dawosyndaky gymmatbaha jaýy. Muny Rafik köplenç kireýine berýärdi. Çünki ol saglygy üçin zyýansyz, lyžaly gezeri ýaly ýaşdan bireýýäm geçipdi. Ahyryny Klodit üçin gadyrly bolan Parižiň golaýyndaky, meýdany 40 akra barabar bolan jaý. Bu ýerde olar wagtlarynyň köp bölegini geçirýärdiler. Monte-Karloda jaý satyn almak Klodidiň islegidi. Bu hakda Kodr şol heläkçilik gijesinde öýünde bolan olaryň hususy aşpezinden bilipdi. Ol Klodidiň ýokary gatlak adamlaryň jemgyýetinde gezendigi we özüniň baý dostlaryny kabul edip, olara ähli baýlyklaryny görkezip bileri ýaly ýer edinmegi isländigi hakynda gürrüň beripdi. Telefon jyňňyrdap başlady. Kodr trubkany eline aldy. Onsoň yglan etdi. Gelýär diýip, buýruk beriji ses bilen hemmeleriň çykmalydyklaryny bildirdi. Iki gezek gaýtalamagyň geregi ýokdy. Hiç kimiň hem skelet bilen duşuşmaga islegi ýokdy. Her kim hem onuň bilen işläp görüpdi. Şonuň üçinem hemmeler, surata düşürýänler, barmaklaryň yzlaryny alyjylar, ölçeýänler, ok galyndylaryny ýygnaýanlar işlerini gutaryp, öz abzalaryny ýygnap, mümkin boldugyndan çalt we ýuwaşlyk bilen jaýy taşlap gitdiler. Jesetler aýrylypdy we hemmeler dürli ownuk işler bilen meşgurdylar. Eger olar gerek bolsalar, onda dolanyp gelerler. Şu wagt bolsa, indi gidip bolýandygyna hemmeler şatdylar. Jewel hem olaryň hataryndady. Birnäçe minutdan soň galdyrgyjyň gapysy açyldy we Leme çykdy. Salam, inspektor diýip, Kodr garşy aldy. Leme jogap edip başyny urmady. Hiç zat diýmedi. Ýylgyrmady. Ol hatda Kodoryň uzadylan eline-de gysmady. Ol dessine myhmanhana otagynda öňe-yza ädimlemäge başlady. Haýallyk bilen we bir kadalykda, käwagtlar eglip, gan tegmillerini we hek bilen edilen bellikleri öwrenýärdi. Aýratynam, ony oklaryň nähili gelendigini görkezýän burçlar gyzyklandyrýardy. Haçan-da gutaraňyzda, men size öldürijiniň garşydaky otagyny görkezerin, diýip, Kodr teklip etdi. Meniň adamlarym tüpeň bilen didiwan tapdylar. Lemi sesini çykarmady. Ol peşeňleri sanady. Gynansak-da, peşeňlerde el yzlary ýok, diýip, Kodr sözüni dowam etdi. Lemi bu gezek hem hiç zat diýmedi. Ümsümlik gulagyňy gapdyryjydy. Kodr oňa syn etýärdi. Leme gaty uzyn we elhenç hordy. Ol gara london ýapynjasyny geýnendi we ol edil köpün kimin onuň süňki eginlerinde. asylyp durdy. Onuň ýüzi tutukdy. Ol 62 ýaşyndady we Kodoryň kakasynyň ýaşyna barabardy. Edil onuňky ýaly, kelli, ýöne gulaklarynyň üstünde iki çogdam saç tomalyp durdy. Gopbamsy, ýiti burnunyň aşagynda kelteje agaran murtlar. Emma Kodory onuň kiçijik goýy gara gözleri has gaharlandyrýardy. Güýçli akyl ýetirişi, meşhur fotografik ýady görkezip, ol gözleri nähilidir bir ýylylyga ýa-da rehimdarlyga hatda yşaraty hem aýan etmedi. Ne gurbanlara we onuň maşgalalaryna, ne-de ölüleriň tapyp olary jogapkärçilige çekmek üçin elinden gelenini edenleriň hiç birine. Şeýle duýgusyz adamyň bütin Ýewropada beýik abraýa eýe bolmagy neneň mümkin zat bolup bilýärkä? diýip Kodor öz-özüne sorag berdi. Hawa, onuň açan işlerini bütin dünýäniň kriminalistleri öwrenmeklerini dowam etdirýärler. Beýleki taşlanan we haýallyk bilen kesilen işler näme? Näme üçin beýik Marsel Leme hakynda gürrüň edende, onuň bu işleri ünsüz galdyrylýar? Jenaýat bolan ýeriniň we hatda onuň ysyny neneň halaýandygyny size beýan edip hem bilmeýärin diýip, ahyrsoňy Leme otagyň içinde gezmelemegini dowam etdirip aýtdy. Bu edil Mono ýa-da Mane ýaly ussadyň çeken ajaýyp suraty ýaly. Bu puantalizm, jenap Kodor. Ýakyndan hiç bir ownuk zat, hiç bir reňkli çyzyk hem mana eýe däl ýaly. Emma, ine siz yza bir ädim ätleýärsiňiz, gözleriňizi ýumýarsyňyz we bütin surata syn edip bileriňiz ýaly saklanýarsyňyz we ownuk zatlar size taryhy, aýdyň, gödek, özüne çekiji taryhy gürrüň berip başlaýarlar. Beýik detektiwler hut şeýle hereket etýärdiler. Gözlerini ýumup we janlaryny rahatlap, olar taryhyň yzy bilen gitýärdiler. Kodr jogap bermedi. Bu adamda onuň üçin bir zat ýakymsyzlygy döretýärdi. Indi ol sanawa ulumsylyk bilen özüni uly görkezmeklik keselini goşup bilerdi. Indi skelet bütin jaýyň içinde Parižli gorag edarasy tarapyndan ýarym ýyl mundan ozal gurnalan mini kameralaryň birini öwrenýärdi. Ähli kameralaryň ýazgylary taýýar edilen diýip, Kodr sowalyň öňünden jogap berdi. Ýazgylar sanly, olarda wagt hem görkezilen. Olarda ähli zatlar bar. Remziniň Marwan bilen gürleşişi nädip Remziniň atandyklary, nädip goragçylary öldürendikleri, nädip Marwanyň olaryň ýaragyny alşy, bu ýerde hemme zat bar. Ýogsa-da, men bireýýäm ballistik hasaba aldym, Meridien myhmanhanasyndaky azyndan iki jesetde olaryň sapançalarynyň birinden atylan ok tapyldy. Marwanyň atandygy şübhesiz. Leme saklanyp, gözlerini galdyrdy. Birden, aýan edilen gyzyklanma haýran galyp, Kodr sözüni dowam etdi. Kynçylyk kameralaryň näme bolandygyny görkezip, näme üçin munuň bolandygyny aýtmaýandygyndadyr. Ses ýok. Ömrüniň soňky minutlarynda jenap Remziniň näme diýendigini diňe Marwin Akad bilýär. Bireýýäm telefon boýunça aýdyşym ýaly, onuň bu elhenç jenaýata yşyk düşürip biljekdigine siziň hem özümiňki ýaly ynamlydygyňyza men umyt edýärin. Siz ony bireýýäm tapdyňyzmy, jenap Kodr? diýip, Leme jogaby gaty oňat bilip sorady. Entek ýok. Emma bizde yz bar, diýip, Kodr boýun aldy. Anyk näme? Adam daşamak boýunça meşgullanýan kompaniýalaryň biri maşynynyň ýitendigi hakynda habar berdi. Taksiniň sürüjisi soňky gezek Meridieniň ýanynda bolupdyr. Ony tapyp bilmeýärler we ol jaňlara jogap bermeýär. Myhmanhananyň iş dolandyryjysy onuň günbatar taraba gidenligi görendigini tassyklaýar. Fransiýa tarapamy? diýip, Leniýa anyklady. Şeýle bolsa gerek, diýip, Kodr jogap berdi. Maşyny ýazga alyp-almandygyny görmek üçin häzir meniň adamlarym köçedäki kameralary barlaýarlar. Gurply şäher, döwletiň özüne rugsat edip bilýän beýik tehnologiýalaryň artykmaçlarynyň biri Monte-Karloda köçä syn etýän kameralar hemme ýerlerde gurnalan. Seni surata düşürmezleri ýaly hereket edip bolmaýar. Jenaýatyň öňüni almak hemişe. başartmaýar, emma ony täzeden dikeldip, günäkäri tapmak köplenç başartýar. Haçan myhmanhananyň iş dolandyryjysy gitýän taksini görüpdir? Iki sagat mundan ozal diýen ýaly, diýip, Goddar jogap berdi. Marwany şondan soň şäherde görmedilermi? Ýok. Ony Nisseniň aeroportunda hem görmedilermi? Ýok. Kannada hem? Ýok. Ýerede hem? Otagda aýlanyp ýörşüne, Leme birden saklandy. Ol Marsele gitýär, diýip, ol aýtdy. Meni aeroportuň howpsuzlyk gullugynyň başlygy bilen çalt birleşdiriň. On üçünji bap. Royal Air Maroc kompaniýasynyň 256-njy reýsiniň uçary ýagyşly tümlüge girip barýardy. Onuň içinde 140 ýolagçy bardy, olaryň biri hem Marwan Akad ýa-da Jek Gardelli. Uçar günorta tarap öwrülip, 7500 metr ýokarlykda we sagatda 800 kilometr tizlik bilen Ortaýer deňziniň üstünden uçup gitdi. Sowadyjy içgiler berdiler. Uçarman salonyň yşyklaryny öçürdi we ýolagçylaryň köpüsi irkilmäge başladylar. Marwan uklap bilmedi. Ýarasy çydamsyz derejede agyrýardy. Ol dere batypdy. Titräp ýüregi bulanýardy. Ol ýolçudan agyryny aýyrýan derman sorap, olary koka-kola bilen içdi. Onsoň ol elleri bilen ýüzüni ýuwmak üçin hajathana gitdi. Ol gapyny ýapyp, aýnada özüne seretdi. Onuň bolşy özüne duýşuna laýyk gelýärdi, ýüzi agaran, gözleri agyrdan gyzaran. Kurtkasyny çykaryp, ol köýnegiň gan sebäpli ezilendigini gördi. Aeroportda geýimlerini çalşanynda, ýarasyna goýan kagyz elýalyklaryndan gan ötüpdir. Marwan kurtkasyny ildirgije ildirdi. Ellerini sabyn bilen ýyly suwda ýuwdy we ýarasyndan aýyrmak üçin egnine ýelmeşen kagyz elýalyklary seresaplyk bilen ölledi. Bu gaty agyrly işdi we ol özüniň hasaplanyndan kän wagty sarp etdi. Gapyny ýolçy aýal kakdy. Ser, siziň ýagdaýyňyz oňatmy? diýip, ol ýüzlendi. Hawa, sag boluň diýip, Marwan jogap berdi. Anykmy? diýip, aýal gaýtadan sorady. Hawa, bary oňat, diýip, Marwan ýene jogap berdi. Men bireýýäm çykýaryn. Biz tizden gonarys, ser. Öz ýeriňizde dolanyp baryp, kemeriňizi ildirmelisiňiz. Hawa, hawa häzir dolanaryn. Özüne ünsi çekmeklik Marwan üçin asla gerek däldi. Özüniň gaty erbet duýýandygyna seretmezden howlugyp we agyrdan ýüzüni çytyp, ýarasyny ýuwdy we oňa arassa öl elýalyklaryny goýdy. Onsoň ol ýene-de ýüzüni ýuwup, oňatja süpürdi, rakowina bilen stolujygy süpürip, ulanylan kagyz elýalyklaryny hapa sebedine atdy. Kurtkasyny geýip, ol gan yzlarynyň hiç ýerinde galmandygyna ynamly bolmak maksady bilen ýene bir gezek aýna seretdi we hajathanadan çykdy. Siziň ýagdaýyňyz dogrudanam oňatmy? diýip, ondan ýolçy aýal sorady. Biraz ýüregim bulandy, diýip, Marwan beren bu jogabynyň ýeterlidigine we ýolçy aýalyň özüni indi birahat etmejekdigini umyt etdi. Siz dogrudanam erbet görünýärsiňiz, diýip, ýolçy aýal aýtdy. Biz ýere gonanymyzdan soň, lukmanyň özüňize seretmegini isleýärsiňizmi? Munuň geregi ýok, diýip, Marwin jogap berdi we ol ýene dere batdy. Meniň gyzym maňa sereder, siz gaty mähirli, minnetdar. Ýolçy aýal ony gaýdyp birahat etmedi. Emma haçan-da Marwiniň ýene-de öz ýerinde oturanyny, uçar bolsa Kasablanka ýakynlaşanynda, ol ýene-de birahatlygy duýdy. Hawa, Marselden we Ýewropadan çykmak oňa başartdy. Emma ol özüne ünsi çekdi. Bu aýal onuň ýüzüni, gözlerini we özüni alyp barşyny ýadynda saklady. Özi hakda bu aýaldan soraýançalar näçe wagt gerekkä? Onuň yzyna azyndan üç ýurduň polisiýasy düşüpdi. Klozet Remzi bilen onuň kellekeserleri hakynda bolsa gürrüň etmegiň hem geregi ýok. Olar oňa näçe ýakynlaşdykalar, olary tapyp, olar onuň Marokka tarap ugrandygyny bilerler. Eger ol iki günden soň diri galsa, onda onuň eli geldi diýip hasaplap bolar. Ahyrsoňy uçar gondy. Marwin pasport barlagyndan aňsat geçdi. Kireýine maşyn alyp, şähere gitdi. Goýy noýabr ýagyşy ýagyp durdy. Maşynyň salony hiç gyzmaýardy. Süpürgiçler bolsa öz işlerini ýerine ýetirip ýetişmeýärdiler we ýoldaky belgilere düşünmeklik Marwin üçin gaty kyndy. Ol Kasablankada bary-ýogy birnäçe gezek bolupdy we onda-da dabaraly ýörişiň düzüminde. Galyberse-de, onuň gyzgyny galýardy. Ol ysgynsyzlygy duýýardy we özüniň nirededigini zordan kesgitläp bilýärdi. Iki gezek ol tas uklapdy we zordan öz ýoluna dolanyp bilipdi. Ol öz ýagdaýyna düşünýärdi, emma hiç zat edip bilmeýärdi. Ýoluny dowam etdirmelidi. Ol kän gan ýitirdi. Ýarasy çişipdi. Ol köpden bäri uklamandy we iýmändi. Şok ýagdaýyna gaty ýakyndy. Ol barmaly ýerine baryp ýeteninde bir eýýäm gijäň ýary bolupdy. Barmaly ýeriniň salgysyny bolsa bir kagyzjyga ýazyp alyp gapjygynda saklaýardy. Uly metjidiň ýanyndaky beýik çal reňkli beton bina Marokkodaky beýleki kän otagly jaýlara meňzeýärdi. Emma onuň bir tapawutly häsiýedi bardy, onuň ýedinji gatynda özüniň üçünji klasdan başlap söýen gyzy ýaşaýardy. Bina uka batypdy. Edil portýe ýaly. Marwin bu gapy sakçysynyň gapdalyndan sessiz geçip, galdyrgyjyň sesini turzuzmazy ýaly, ol pyýada ýokary galmaga başlady. Ýedinji gata galyp, Marwin zordan demini alýardy. Agyry öňküsinden hem beter agyrýardy. Koridor çalaja yşyklandyrylandy we ol bar zady edil ümürde bolşy ýaly görýärdi. Damagy bütinleý gurapdy. 701-nji bolsa gerek. Ol gerekli gapynyň alnynda durdy. Ýüregi gorkudan we ynamsyzlykdan urýardy. Ol özüne garaşýan hakda pikir hem edip bilmeýärdi we özüniň gaty erbet görünýändigini bilýärdi. Emma başga näme çykalgasy bardy? Ol daş-töweregine göz aýlady. Koridorda hiç kim ýokdy. Ýuwaşlykdy. Diňe koridoryň o çetinde telewizoryň çalaja sesi eşidilýärdi. Ol gapyny kakdy. Jogap bolmady. Ol ýene kakdy. Ýene-de hiç zat. Ol howsala düşdi. Öýde hiç kim ýok. Şeýle wagt onuň nirede bolmagy mümkin? Salgyny ýalňyşyp gelmedimkä? Kellesi aýlanyp gitdi. Ol sowugy we ysgynsyzlygy duýdy. Myhmanhana gözläp, daňdan ýene bir gezek gelip görmelimikä? Haýsy myhmanhanany? Ol öňünden otag buýurmanda. Ol hatda myhmanhananyň nirededigini hem bilmeýär. Ol jaň edip bilmeýär. Çünki onda telefon hem ýok. Gözüniň alnynda bary gaýym boldy. Aýaklary edil pagta ýaly boldy. Ol zynjyryň we gapynyň gulpunyň açylýandygynyň sesini eşitdi. Gapy açyldy. Ses ondan sorady, Marwan, bu senmi? Gözleri garalyp gitdi we ol huşuny ýitirdi. On dördünji bap. Klodit Remzi sowudyjy pina kola içip we San-Paulanyň köz ýaly bolan gününiň şöhlelerini siňdirip, bagdaky ullakan willasynyň howdanynyň ýanyndaky şezlongda ýatyrdy. Öz-özüni edil ýaňyja azatlyga eýe bolmakdan keýplenýän aýal ýaly alyp barýardy. Ýerli hyzmatkär onuň eginlerine we arkasyna kokos ýagyny çalýardy. Emma ol soňky operasiýa hakyndaky habarlara garaşyp özüni arkaýyn duýup bilmeýärdi. Indi ol bu çydardan beter bolan bu hökümdar, arkasyndan aýdyşy ýaly, faraon bilen durmuşy paýlaşmaly bolmaz. Ol bireýýäm diri däl. Onuň goragçysy näme? Ony hem ýok etdilermi? Eger hawa bolsa, onda ýene kim galýarka? Ol ýene kime gürrüň berdikä? Sputnik telefony jyňňyrdady. Klodit otyrdy-da, hyzmatkäri iberdi. Diňe özüniň ýeke galandygyny ynamly bolandan soň, ol özüniň açylyp ýapylýan el telefonyny açyp sorady. Bu aragatnaşyk ýoly bütinleý howpsuzmy? Elbetde, diýip jaň etýän jogap berdi. Siz meni tentek hasaplaýarsyňyzmy? Men özüme töwekgellik etmäge rugsat berip bilmerin. Siz näçe kän zadyň orta atylýandygyna düşünýärsiňiz? Ýeke siz töwekgellik etýän dälsiňiz. Diýmek, bary ýerine ýetirilen, şeýle dälmi? Bary däl. Bu näme diýdigiňiz? diýip, Klodit jogap talap etdi. Siziň äriňiz bilen sorag çözülen. Emma Marwa nakat gaçdy. Nädip gaçdy? Men üç jeset üçin töledim. Ol hünärmen. Men bolsa, siz iň oňat hünärmen diýip hasaplapdym. Biz ony taparys, diýip, ses ynandyrdy. Ony ýok ederis. Emma munuň üçin kän wagt we kän pul gerek bolar. Bolup bilmez, diýip, Klodit dişini gyjadyp aýtdy. Ýekeje sent hem artyk tölenilmez. Siz ikisini-de ýok etjekdigiňizi aýdypdyňyz. Men töläpdim. Galanlary siziň problemaňyz. Siz käbir zatlary ýadyňyzdan çykarýarsyňyz, hanym Remzi. Maňa beýle diýmäň, diýip, ol talap etdi. Bu zady özümiň ýigrenýändigimi siz bilýärsiňiz. Şonda-da, diýip, ses dowam etdi, siz niredediňiz we näme edendigiňiz maňa mälim we galan ömrüňizi türmede geçirmegiňiz üçin mende ýeterli delilnamalar bardyr. Delilnamalar siziň hem garşyňyzda şaýatlyk etýändir, diýip, Klodit gaharly jogap berdi. Dogrudanammy? Onda näme, seredeliň. Klodit gazap bilen howdanyň ýanyndaky meýdançany ädimler bilen ölçeýärdi. Siz maňa haýbat atmaga töwekgelçilik etýärsiňizmi? Maňa, ýagny, sesiňizi çekiň, diýip, ses ony saklady. Operasiýanyň ortasynda öz borçnamalaryndan boýun towlamaga synanyşýan müşderileriň birinjisidirin diýip pikir etýärsiňizmi? Şeýle adamlar bilen iş salyşmak üçin bizde usullar bar we men olary siziň üstüňizde barlap görmegiňizi maslahat bermeýärin. Men boýun towlamaýaryn, diýip, Klodit jogap berdi. Emma men özümiziň şertlenişen bahamyzdan artyk tölemek islemeýärin. Siz gerek boldugyça tölärsiňiz ýa-da öz janyňyz bilen tölärsiňiz. Siz maňa düşündiňizmi? Klodit duran ýerinde doňup galdy. Ol öz wadasyny ýerine ýetirmäge ukyply. Klodit ölmek islemeýär. Ol ýöne azat we baý bolmak isleýär. We muňa onuň doly haky bardyr. Brikji elhenç ölüm bilen öldi. Ol muňa garyşmandy we munuň üçin tölemändi. Klodit öz jany üçin gorkupdy. Bolýar, diýip, ol uludan demini aldy. Işi gutarmagyňyz üçin ýene näçe pul gerek? On bäşinji bap. Raniýa Fafas agzyndan çykyp gitjek bolýan gykylyk sesini saklap galdy. Ol howsala düşdi. Ol öz gözlerine ynanmaýardy. Maron Akad bilen olar azyndan ýarym ýyl görüşmändiler. Raniýa Marwansyz täze durmuşa başlamak maksady bilen Parižden gidip, Kasablankada iş tapypdy. Marwan nädip ony tapdy? Näme üçin ol bu ýerde? Onuň bilen näme bolduka? Bir eli bilen ýektaýyny tutup, Raniýa Marwanyň pulsuny we maňlaýyny tutup gördi. Ol huşuny ýitiren, emma diri we onuň gyzgyny gaty ýokary. Köýneginde gan tegmilini gördi. Raniýa seresaplyk bilen kurtkany aýyrdy we elhenç ýarany gördi. Leýla! diýip, ol goňşularyny oýarmajak bolup, çala sesi bilen çagyrdy. Leýla, çalt bäri gel! Özüni ir oýarandyklary sebäpli, tukat dolan otagdaky goňşusy islegsiz ýerinden turdy we büdüräp myhmanhana otagyna geldi. Gapylarynyň alnynda iki bükülip ýatan bir erkegi gördi. Bu kim? diýip, Leýla sorady. Marwan Akkad, diýip, Rani jogap berdi we seresaplyk bilen Marwany arkasyna öwürdi. Leýla agzyny açyp galdy. Marwan, emma men pikir edipdim, näme üçin ol bu ýerde? Ýeke Hudaý bilýär, diýip, Rani jogap berdi. Seret, ol ýaralanan. Ýaralanan? Leýla gorkudan ýaňa aljyraňňylyga düşüpdi. Ony içeri girizmäge maňa kömek et, diýip, Raniýa jorasyna ýüzlendi. Sen näme, däli bolduňmy? diýip, Leýla ondan sorady. Biz polisiýa habar bermelidiris. Ýok, diýip jogap berip, Raniýa çalt we çözgütli ädimläp gitdi. Näme üçin? diýip, Leýla ondan sorady. Men soň düşündirerin. Ýok, şu wagt, diýip, Leýla talap etdi. Ýuwaş, diýip, Raniýa pyşyrdy bilen aýtdy. Men aýdyp bilmerin, diýip, Rani aýtdy. Bu ýerde däl, koridorda däl. Ony öz jaýyma girizmäge. Men saňa kömek etjek gel, biziň jaýymyza diýip Rani ony düzetdi. Eger ýadyňda bolsa, ýarysyny men töleýärin. Emma şertnama meniň adyma düzülen diýip Leýla jogap berdi we men özümiň bu jaýdan kowulmagymy mundan beteri-de Fransiýadan gaçan adamyňa kömek edenim üçin türmä atylmagymy islemeýärin. Raniýa gönüldi we jorasynyň gözlerine göni seretdi. Olaryň ikisi-de şepagat uýalarydylar we bir keselhananyň bir bölüminde bile işleýärdiler. Raniýa ikilerinden biriniň Marwana gerek bolan kömegi edip biljekdiklerine ynamly däldi. Emma synanyşyp görmelidi. Ol öler, Leýla, biz ony beýle taşlap bilmeris. Leýla ylalaşmaýardy. Dogry, biz polisiýa çagyryp bileris we ol bu hakda alada eder. Ol telefon boýunça jaň etmek niýeti bilen arkasyna öwrüldi. Emma Rani onuň elinden berk tutdy. Jora hökmünde senden haýyş etýärin, diýip, Rani dişini gyjadyp aýtdy. Meni goýber. Sen maňa kömek edersiňmi? Diýip, Raniýa jorasy Leýlanyň gözlerine seredip sorady. Meni goýber diýdim! diýip, Leýla talap etdi. Bolýar, maňa kömek etme! diýip, Raniýa aýtdy. Emma ertir men geçen hepde seniň syrkaw bolmandygyň hakynda doktor Remize aýdaryn. Leýla gözlerini kiçeltdi. Sen beýle edip bilmersiň. Näme üçin? diýip, Raniýa sorady. Men seniň arkaňy tutdum. Seni joram hasaplandygym üçin, men seniň sowuklandygyňy aýtdym. Nähili pikir etýärsiň? Haçan ol seniň bütin hepdeläp Tenerifde bolup özüň ispan dostuň bilen suwda gezmeklik bilen meşgullanandygyňy bileninde ol näme diýer? Ol seni hem işden boşadar. Allanyň üçin diýip Leýla jogap berdi. Mümkin diýip Raniýa jorasynyň elinden tutup durşuna aýtdy. Haçanda kakaňa Raul hakynda gürrüň berenimde, kakaň näme eder? Onuň gadagan edenine seretmezden, gizlinlikde duşuşmagyňyzy dowam etdirýändigiňizi ol bilýärmi? Myhmanhanalarda bir otagda bolýandygyňyzy? Leýla Raniýadan elini çekip alyp, ondan yza çekildi. Bolýar, men saňa kömek ederin, diýip, ol aýtdy. Emma Raul hakynda sesiňi çykarma. Eger kakam biläýse, birden garşydaky jaýda yşygyň ýakylandygyny sesi eşidilip, gapynyň aşagynda yşygyň çyzygy peýda boldy. Hanym Badawiniň jaýynda nähilidir bir hereket başlandy. Ol goňşularyň iň seslisi we iň gybatçysydy. Eger ol Marlony görse, hökman polisiýa habar berer we tizden bolan waka hakynda hemmeler bilerler. Çalt! diýip, Raniýa pyşyrdady. Şeýdip, Leýla bilen ikisi-de ýeterli derejede gaty ýaş gyzlardylar. Marwanyň eli bilen aýaklaryndan tutup, ony jaýa girizdiler we gapyny ýapdylar. Biraz demlerini dürsäp, olar ony myhmanhana otagyndaky diwanda ýatyrdylar we ýorgan bilen üstüni ýapdylar. Raniýa özüniň medisina gutusyny getirdi, Leýla bolsa arassa elýaglyklaryny. Onsoň Raniýa ýorgany aýryp, Marwiniň kurtkasyny çykardy we köýnegini ýyrtdy. Ikisi-de ýüzlerini çytdylar. Ýara bireýýäm iriňleşen, diýip, Leýla aýtdy. Gyzgyny ölçäp, Raniýa başyny ýaýkady. Gyzgyny 40. Öz duýgularynyň daşa çykmagyna ýol bermän, Raniýa etmeli işde ünsüni jemlemäge synanyşdy. Ol kiçijik arassa skalpeli we hasa alyp, ýarany arassalap başlady. Onsoň ol ony antiseptik bilen ýuwdy. Gaty agyryly bolan bolsa gerek. Emma Marwan titremedi we ýerinden hem gozganmandy. Raniýa biz ony lukmana görkezmelidiris, diýip, Leýla Raniýanyň, öz aýtmagyna görä, özüniň söýmeýän adamyna titreme bilen kömek etmäge çalyşýandygyny görüp aýtdy. Eger biz şeýle etmesek, ol öler we biz jogap bermeli bolarys. Ony lukmana görkezip bolmaýar, diýip, Raniýa jogap berdi. Näme üçin? diýip, Leýla sorady. Eger mümkin bolsa, onda onuň özüniň keselhana ýa-da polisiýa baryp biljekdigi hakynda oýlanmadyňmy? diýip, Raniýa gözýaşlaryny süpürip aýtdy. Ol betbagtçylyga düşüpdir. Bolmasa ol şu ýere meniň ýanyma gelermidi? Diňe şu sebäbe görä. Seniň pikiriňçe, ony agtaryp ýörlermi? Bilmeýärin. Emma nädip ol seni tapdy? diýip, Leýla sorady. Men pikir edipdim. Bilmeýärin. Raniýa pikire batdy. Ol hemişe-de gaty oýlap tapyjydy. Eger muny edenler hem şunuň ýaly oýlap tapyjy bolsalar näme? diýip Leýla sorady. Eger ony öldürmek üçin olar şu ýere gelseler näme? Sen näme düşünmeýärsiňmi? Olar bizi hem öldürerler. Raniýa aglamaga taýyndy. Leýla mamla. Maron ölüp barýar we oňa kömek etmekleri bilen, olar öz durmuşlaryny howp astyna salýarlar. Bir wagtlar özleriniň nähilidir bir sebäp boýunça aýrylyşandyklaryna seretmezden, Raniýa şu wagt hiç zat etmän bilmez. Ol ýatylýan otaga ylgap gitdi. Sen nirä? diýip, Leýla sorady. Raniýa özüniň iş ýektaýyny geýdi, şahadatnamasy bilen gapjygyny alyp, ol gapa tarap ylgady. Sen nirä? diýip, Leýla ondan jogap talap etdi. Keselhana. Sen däli bolduň. Maňa bir zatlar gerek. Sen näme hakda? Saňa näme gerek? Antibiotikler, plazma, agyryny aýyrýan dermanlar. Bireýýäm gijäň ýary. Men bilýärin. Men 20 minutdan dolanyp gelerin. Onda, 20 minudy bolman hem biler. Men howlukýaryn. Keselhanadan bir zatlar almaga seniň hakyň ýok, diýip, Leýla aýtdy. Raniýa şkafdan öz paltosyny alyp, ony geýdi. Meniň başga saýlawym ýok. Eger seni tutsalar näme? Men seresap bolaryn. Bu gaty howply. Sen näme teklip etýärsiň? diýip, Raniýa ondan sorady. Men Raula jaň ederin, diýip, Leýla aýtdy. Şu hepde ol gijeki nobatda işleýär. Ýok, diýip, Raniýa jogap berdi. Marun hakda başga hiç kim hem bilmeli däl. Ol hiç kime-de aýtmaz. Sag bol, Leýla. Men saňa gaty minnetdar. Emma muny meniň özüm etmelidirin. Näme üçin? diýip, Leýla sorady. Sen onuň üçin öz işiňden, durmuşyňdan, megerem, özüňde bar bolan zatlardan geçmäge taýynmyň? Marwan Akad üçinmi? Sen ony mundan beýläk görmek islemeýändigiňi aýdypdyň-a? Sen özüň maňa aýdypdyň. Bilmeýärin, diýip, Raniýa sumkasyndan açarlaryny çykaryp aýtdy. Leýla tarap öwrülip, onuň ýaňaklaryndan ogşady. Emma men saňa näme üçindigini aýtmandym. Eger sen bilsediň, onda düşünerdiň. Ýöne tutulmazlygym üçin dileg etjekdigiň hakynda ant iç. Ant içýärin, diýip, Leýla ýuwaşja aýtdy. Şeýdip, Raniýa çykyp gitdi. On altynjy bap. Raniýa maşynyny keselhananyň yzky howlusynda goýdy. Birnäçe gapylary açyp gördi. Hemmesi ýapykdy. Ol gapdal gapylary gördi. Emma olar hem gije üçin ýapykdy. Ol bize tiz kömek tarapdan gorag gullugynyň gapdalyndan girip bolýandygyna düşündi. Ýagny, ony görüp soraga tutsalar gerek. Belki-de, onuň geçendigini ýazga alarlar. Ýogsa munuň üçin sebäp ýok. Raniýa sagada seretdi. Onda saýlaw ýok. Hanym Papas, men sizi beýle giç wagtda bu ýerde hiç-de görmändim, diýip, Raniýanyň öz nyşanyny görkezen goragçysy aýtdy. Doktor Ramiz meni çagyrdy we meniň käbir zatlary oňa getirip bermegim haýyş etdi, diýip, ol aldady. Bary ýerbe-ýermi? diýip, goragçy sorady. Elbetde, diýip, Raniýa jogap berdi. Ýüregi gaty çalt urýardy. Ertir ol birnäçe syrkawlara seretjek we onda käbir dermanlary ýok. Men çalt bolaryn. Kömek gerekmi? Ýok, bary ýerbe-ýer, diýip, Raniýa ýoldaşyny aldap işini ýitirmäge töwekgellik edip, özüni gaty erbet duýup, jogap berdi. Men çalt. Bolýar, diýip, goragçy aýtdy. Şu ýerde gol goýuň. Ol žurnalda Raniýanyň gol goýmaly bolan ýerini görkezdi. Raniýa syýagalama seretdi we bularyň barynyň näme eltip biljekdigi hakynda oýlandy. Bir zatlar oňat dälmi? diýip, goragçy Raniýanyň ynamsyzlygyny görüp sorady. Raniýa şol bada gözüni ýumup pallap goýberdi. Ýok, men ýöne ýadadym, diýip, Raniýa jogap berdi. Ol elinde syýagalam alyp, goluny goýmaga synanyşdy. Emma syýagalam ýazmady. Ýazmaýar, diýip, Raniýa aýtdy. Anykmy? diýip, goragçy sorady. Ony ýeňilje silkeläň. Syýagalamy silkeläp, Raniýa ýene bir gezek synanyşdy. Ýene-de netijesiz. Onda näme? Size munuň ýaramagy mümkin, diýip, goragçy aýtdy. Meniňkini alyň. Goragçy jübsüne elini saldy. Emma hemişeki ýerinde syýagalam tapylmady. Gaty geň, diýip, ol stoluň üstünden. Soňam onuň aşagyndan syýagalamy agtardy. Ol hut şu wagt şu ýerdedi. Raniýa sagadyna seretdi. Men howlukýaryn, diýdi. Belki-de men ýokary galyp doktor Ramiz üçin gerek bolan zatlary alaryn? Goragçy entägem stoluň aşagyny barlaýardy. Düşünýärin, diýip, ol aljyraňňylly, hatda gaharly pyşyrdady. Bu meniň iň halaýan syýagalamym. Raniýa şu ýakynda jogaba garaşyp bilmejekdigini bilýärdi. Ol bolsa Marwanyň ýanyna çalt dolanyp barmalydy. Şeýle-de, Leýlanyň ýanyna entek ol pikiri üýtgedip, özlerini satmaka, ol galdyrgyç tarapa seretdi. Emma bu gaty uzak wagta çeker öýdüp, basgançaklar boýunça ýokary galyp başlady. Goragçy entegem syýagalamynyň gözlegindedi. Raniýa üçünji gatdaky manipulýasion bölüme tarap howlukdy. Üçünji gatda ümsümlikde şepagat uýalarynyň biri stol başynda otyrdy. Beýlekisi bolsa syrkawlaryň ýanyndady. Gaty çalt hereket etmek gerekdi. Raniýa düzümdäki açarlaryň içinden gereklisini tapyp, alyp gapyny açdy we içere girdi. Ol özüne gerek bolan ähli zatlary ýygnap, sumkasyna saldy. Birden aýak sesleri eşidildi. Rani çyrany öçürip, tekjäniň arkasynda otyrdy. Gapy açyldy. Kimdir biri çyrany ýakyp, sykylyk bilen içere girdi. Raniýanyň ýüregi saklanmaga taýyndy. Bu Leýlanyň dosty Rauldy. Ol bu ýerde näme işleýär? Belki-de Leýla oňa jaň edendir, baryny gürrüň berendir. Dartgynlylyk gaty güýçlenip barýardy. Raniýa özüniň şeýle hiç pursatdaky bolmagynyň sebäbini düşündirip bilmez. Eger Raul ony satsa, bu pikir Raniýany gaty gorkuzdy. Ol bu hakda pikir etmejek boldy. Raniýa demini saklap durdy. Ol Raulyň aýaklaryny görüp, onuň sykylyk çalmagyny, bes etmän tekjede bir zatlary goýýandygyny eşitdi. Raul Raniýanyň şu ýerdedigini bilmeýär we ony agtarmaýar. Ol çyrany öçürip, çykyp gitdi. Raniýa demini goýberdi. Ol bütinleý titreýärdi. Ol ýene kimdir biri gelmeýärmikä diýip, gulak asyp durup, ýene birnäçe minut garaşdy. Emma ümsümlikdi. Ol ýerinden turup, hiç zada degmän, seresaplyk bilen çykalga tarap ädimledi. Ol gerek bolan zatlaryň baryny aldy. Entek hiç zat bolmanka, çaltlyk bilen bu ýerden gitmeli. Ol daş-töweregine göz aýlady. Ýol açykdy. Sumkasyny bagryna basyp, ol basgançak taraba ylgap, gidişine üç gat aşaklygyna düşdi. Birinji gatda ol demini dürsemek üçin saklandy. Onsoň öz telewizoryna seredip oturan goragça seretmän, ol çalt we maksada laýyklyk bilen çykalga tarap gitdi. Ol birden özüniň adynyň tutulanyny eşideninde bireýýäm gapynyň agzynda durdy. Hanym Fafas, garaşyň! Raniýa duran ýerinde doňup galdy. Bu goragçy! Ol ony tutdy. Emma nädip? Raniýa çalt-çaltdan demini alýardy. Kellesi aýlanýardy. Näme etmeli? Gaçyp bolmaz. Ony tutdular. Iň oňat ýagdaýynda ony ýurtdan çykararlar. Eger birden, Ýok. Ol bu hakda hatda pikir hem etmez. Raniýa arkaýyn ýaly görünmäge synanyşyp, haýallyk bilen yzyna öwrüldi. Emma umyt ony taşlady. Ol ysgynsyzlygy we gorkyny duýýardy. Ol özüni ykbala tabşyrmaly. Marwanyň we Leýlanyň ykbalyna. Olar kanuny bozdular we munuň üçin tölemeli bolarlar. Bularyň bary nädip bolduka? Goragçy ýerinden turdy we onuň ýüzünde gorkunç hiç bir zat ýokdy. Ol ýylgyrdy. Hanym Fafas, serediň, men öz syýagalamymy tapdym, diýip, ol Raniýany geň galdyryp, aýtdy. Geliň, siz özüňiziň gelip gidendigiňizi bellemelisiňiz. Goragçy gaty şadyýandy. Raniýa bolsa, tas aglap goýberipdi. Emma on minutdan soň ol bireýýäm öz otagyna dolanyp geldi. Näme üçin beýle uzak wagtlap gitdiň? diýip, Leýla sorady. Çalt başaryp bilmedim, kynçylyklar peýda boldy, diýip, Raniýa jogap berdi. Nähili kynçylyklar? Zyýany ýok, bary oňat. Ýok, Raniýa, bar däl. Näme boldy? Marwanyň gyzgyny kyrkdan ýokary galdy. On ýedinji bap. Marsel aeroportunyň işgäri öldürilen taksiçiniň jesedini daňdan tapdy. On bäş minutdan soň, ol ýer polisiýa tarapyndan gurşaldy we ýedi otuzda Monte-Karlodaky inspektor. Žan-Klod Goddaryň telefony jyňňyrdady. Hawa diýip, özüniň gijäni geçirmek üçin saklanan otagyndaky gysga ukusyndan oýarylyp aýtdy. Siz degişýärsiňiz. Nirede? Ol ýer gorag astyna alyndymy? Ýok. Biz dikuçar bilen baryp ýeteris. Bar zady taýýarlaň. Berekella! Ol bar zady gurnamak üçin Kolle Dýuwala jaň etdi. Onsoň Lemýa hem jaň edip, täzelikleri habar berdi. Olarda yz bar. Kodder ýüzüne suw döküp, dişini arassalady, saçlaryny darap, arassa köýnegini agtaryp, tapdy we ony geýdi. Nyşanyny, tapanjasyny, gapjygyny we açarlaryny eline alyp, ol girelgäniň alnynda Dýuwaly garşy aldy. Ol Goddary dikuçaryň ýanyna alyp gitdi. Şol ýerde ol Leme bilen duşuşmalydy. Siz elhenç görünýärsiňiz, diýip, olar boş köçelerden gidenlerinde Dýuwal aýtdy. Özümi ondan hem beter duýýaryn, diýip, Goddar jogap berdi. Siz öýüňize gitmelidiňizmi? Nädip gidip bileýin, diýip, ol öz ýazgylaryny dörüşdirýärdi. Marron hakda nämedir bir täzelik barmy? Size sagat dörtdäki elektron poçta boýunça iberenim, diýip, Dýuwal jogap berdi. Emma sagat onda Beýrut we Pariž bilen konferens arabaglanyşyk bellenilen. Haçan-da, ýene bir zatlar peýda bolanda, men size jaň ederin. Dýuwal maşyn duralgasyna girdi. Dikuçar taýyndy. Goddar portfelini alyp, maşyndan çykdy. Meniň bilen öz ornuňyzy çalyşjak dälmi? diýip, ol motorynyň arryldysyndan gaty gygyrjak bolup aýtdy. Skelet bilen bütin gün geçirmek üçinmi? diýip, jogap deregine Jewel gygyrdy. Gaty özüne çekiji pikir. Emma sizi beýle mümkinçilikden mahrum edip bilmerin. Gaty gülkünç, diýip, Potter aýtdy. Marvel bilen meşgullanmagyňyzy dowam etdiriň. Dowam etdirýäris. Inspektor Leme gelip ýetdi we dikuçar ýokary galdy. Şeýlelikde, jenap Kodor, Marron babatda sizde näme bar? Diýip, Leme birnäçe minutdan soň aýtdy. Başlaýar. Onuň doly ady Marwan Abib Musa Akad, diýip, olar Fransiýanyň üstünden uçup barşlaryna Kodor aýtdy. Ol 1978-nji ýylyň on dördünji fewralynda Saýdada, Liwanda doglan. Kakasy Adib bankçydy. Ejesi Sara mekdepde mugallyma. 73-nji ýylda Maşgalasy Beýruta göçüp gelýär. Galan maglumatlar gaty bölek-bölek. Biz Marwanyň ýeke-täk doganynyň 1982-nji ýylda doglandygyny bilýäris. Marwanyň 96-njy ýylda goşun gullugyna gidenligi mälim. Özüni oňat görkezen, oňa üns berip, derejesini galdyrýarlar. Saýlama bölümlerde gulluk edip, ol gizlin gulluga geçirilýär. 98-nji ýylda goranmak ministriniň goragçysy bolup işleýär we 99-njy ýyldan 2001-nji ýyla çenli premýer-ministriň goragynda Kodr Dýuawldan gelen çap edilen maglumatlara seretdi. Ol döwlet gullugyndan 2003-nji ýylda gitýär, diýip, ol sözüni dowam etdirýär. Goşun gullugyndan gidip, Akad we hyzmatdaşlar kompaniýasyny esaslandyrýar. Bize mälim bolşy ýaly, Esasan-da olar ogurlanan adamlary gözlemeklik we Yrakda işleýän Western Oil kompaniýasynyň ýolbaşçylaryny we işgärlerini goramak bilen meşgullanýarlar. Ýaňy-ýakyndan bäri olar Liwanda hem olaryň howpsuzlygyny üpjün edip başladylar. Şeýle-de, Pariž aýlagyndaky olaryň bäş müşderileri, baş müşderiler bilen bolan biznesleri gaty üstünlikli barýar. Kompaniýanyň internet sahypasynda diňe müşderileriň sanawy we Beýrutdaky esasy iş jaýynyň salgysy hakynda maglumat bar. Meniň işdeşim Kolle Dýuwall düýn agşam olar bilen jaňlaşmaga synanyşypdy, emma olar ýapykdylar. Bir sagatdan ol ýene-de synanyşyp görer. Bu bolanymy? diýip, Leme sorady. Häzirlikçe bolany diýip, Lemýanyň duýdansyz okgunly sebäpli geň galan Kodr jogap berdi. Bularyň baryny men bilmeýärin diýip siz oýlaýarsyňyzmy? diýip, skelet gahar bilen sorady. Men ýöne öz gullugyma jaň edip, bu maglumatlaryň baryny aldym. Bu bäş minutdan hem az wagt eýeledi. Meniň katibim Marwin Akat hakynda. Sizden hem kän bilýär, jenap Kodr. Bu Monakanyň ukyply bolanlarynyň barymy? Kodr sowukganlylygy saklamaga synanyşdy. Käwagtlarda ol bu tumşugy şeýle bir ýumruklamak isleýärdi welin ýöne ol beýle etmekligi özüne rugsat berip bilmeýärdi. Özüniň Lemýa çydam edip bilmeýändigini görkezmegi bilen ony keýplendirmegi Kodr asla islemeýärdi. Näme edip bolýandygyny bilmekligi menden sorapdyňyz, diýip, Kodr oňa jogap berdi. Birnäçe sagatdan soň biz kän zady bileris. Birnäçe sagatdan soň Marwin bireýýäm Ýaponiýada ýa-da Alýaskada bolup biler, diýip, Leme gaharly aýtdy. Biz özümize garyşmaklyga rugsat berip bilmeýändiris, jenap Kodr. Ganhor azatlykda we ol bizi dokuz sagat ezýär. Kodr onuň ýüzüniň we boýnunyň gyzarandygyny, gulaklarynyň bolsa gyzgyn bolandygyny duýdy. Hemmeler onuň kemsidilendiginiň şaýatlary boldular we ol jogap bermek isleýärdi. Emma şu wagt öz wagty we öz ýeri däl. Meniň üçin gaty gyzykly, jenap Kodr, diýip, Lemi aýtdy. Olaryň Marselde bolan uçuşlary dowam etýärdi. Marwanyň dogany bilen 82-nji ýylyň hüjüminden soň diri galandyklary ejesiniň bagryna basylyp, çüýşeleriň we şrapneliň bölejiklerinden uly legende gizlenendikleri hakynda maňa hiç zat gürrüň bermediňiz. Gorkýaryn, ýagny men. Näme üçin siz olaryň Raýminiň birinji doglan gününi bellänlerinde Marwanyň göz alnynda onuň iki daýysynyň we iki daýzasynyň öz çagalary bilen öldürilendikleri hakynda maňa gürrüň bermeýärsiňiz? diýip, Leme sözüni dowam etdirdi. Şondan birnäçe ýyl soň Marwan bilen onuň dogany Beýrutyň köçesinde özleriniň ata-eneleriniň maşynda ýarylandyklaryny görendikleri hakynda siz bilýärsiňizmi? Äpişgeden Kodr ýalaňaç agaçlary we hapa fermalary görýärdi. Ýagyş bütin gijeläp dynmandy. Onsoň näme? diýip, Lemýe sorady. 1993-nji ýylyň üçünji ýanwary size bir zatlar hakynda gürrüň berýärmi? Ýok, diýip, Kodr jogap berdi. Ol özüni kemsidilen duýardy. Iň esasy zat hem, Lemýäniň mamladygy. Lemýe bu ujypsyzja zatlary teklip etmän, köpräk maglumat ýygnamalydy. Ol Lemýäniň nähili işleýändigini bilýärdi ahyryn we indi diňe özüni günäkärläp bilerdi. Gynansak-da, Lem entäk gutarmandy. Marwan şonda on bäş ýaşyndady. Rami bolsa, on bir diýip, skelet asla gyzykly däl ýaly edip aýdardy. Bu gün hakdaky ýatlama olary bütin ömür yzarlaýar. Olar ol waka hakda gürrüň etmezler, ýatlaryna-da salmazlar. Siz bu işi açmak isleýärsiňizmi, jenap Kodr? Onda siz Marwan Akadyň nähili adamdygyna düşünmelisiňiz. Adamy haýarlyk etmäge nämäniň itekleýändigini bilmek isleýärsiňizmi? Adam öldürmeklige, adamlarda gorky döretmeklige. Onda siz bu adamy şeýle eden wakalary derňemegiňiz, olary nämäniň hereket etmäge mejbur etdirýändigini bilmegiňiz gerekdir. Bary Marwanyň ata-enesiniň öldürileninden soň başlapdy. Marwan bireýýäm ýöne dogan däldi. Ol maşgalabaşy bolupdy. Ram hakda alada eder ýaly hiç kim galmandy. Daýylary bilen daýzalary diri däldiler. Garyndaşlarynyň galanlary bolsa Liwandan Ýewropa we Ştatlara göçüp gidipdiler. Kiçi dogany hakda Marwanyň ýeke özi alada etmelidi. Ony iýmitlendirmelidi, geýindirmelidi, goramalydy. Hatda goşun gullugynda hem Marwan Rami hakda alada etmegini goýmady. Ol doganynyň aýratyn bölüme alynmagyna, oňa ýörite ýumşuň berlip, premýer-ministriň orunbasarynyň özüniň goragynda aýratyn ýeri berilmegine ýetipdi. Özleriniň başlaryndan geçiren ejirlerinden ýurduň ýolbaşçylaryny we bu ýolbaşçylaryň çagalaryny goramaklygy üpjün etmeklikmi? Siz kän bir beýle türkana dälsiňiz ahyryn, jenap Kodr. Kodr hiç zat jogap bermedi. Ol bularyň baryndan bireýýäm gaty ýadapdy. Marwan, Akadyň ýürek islegi ýurduna bolan söýgi däl, jenap Kodr, diýip Leme aýtdy. Oňa açgözlük ýolbaşçylyk etýär. Maňa ynanaýyň. Men bütin ömür şeýle adamlaryň yzlaryndan kowalaýaryn. Men olary bilýärin. Marwan özüniň hasap edişine görä, özüne degişli bolanlaryň baryna eýe bolmak isleýär. Ol özünden alnanlary yzyna dolandyrmak isleýär. Baýlygy we uly baýlygyň berip biljek hemişe ýeňiji bolmaklyk duýgusy. Özüniň bu doýmazak islegini kanagatlandyrmak üçin, ol baý we uly adamlaryň hasabyna iýmitlenýär. Olary sapagyna çenli ogurlaýança, howpsuzlygyň ýalan duýgusyny üpjün etýärler. Meniň sözlerimi ýadyňyzda saklaň, jenap Marwin Akad baryp ýatan iblis. Ol diňe ogurlap, öldürip we ýumrup bilýändir. Biz ony bularyň baryny edip ýetişmäkä tapmalydyrys. On sekizinji bap. Kodor bilen Lemel dikuçar Marsele gonýança, ýerli häkimiýetler täze delilnamalara eýe bolupdylar. Aeroportyň goragynyň başlygynyň otagynda olar syn ediji kameralaryň ýazgylaryna seretýärdiler. Birinjide Marwanyň taksisiniň nädip maşyn duralgasyna girýändigini görünýärdi. Ikinjisi birnäçe minutdan soň, onuň aeroportyň binasyna girýändigini görkezýärdi. Beýlekileri goşlary saklaýan gutudan bir zatlar çykarýandygyny, hajathana girýändigini, bilet bilen oturyş talonyny alýandygyny we Jek Karter ady bilen barlagdan geçýändigini görkezýärdi. Ol hapa sebedine näme atdy? diýip, Kodor sorady. Kim bilýär, diýip, Leými aýtdy. Bu islendik zat bolmagy mümkin, Kodor başlyga ýüzlendi. Gijäniň içinde ýygnanan hapalary biriniň gözden geçirmegini buýurmaly. Emma, jenap inspektor mamla, bu islendik zat bolmagy mümkin, diýip, gorag başlygy aýtdy. Hut şony hem tapmaly, diýip, Kodor öz diýenine berk durdy. Onsoň Lemýa Marwany barlan žandarmy çagyrdy. Ol ony şeýle bir jikme-jik soraga tutdy welin, biçäre žandarma-da nerw tutgaýy bolar diýip Kodor oýlady. Žandarmy işinden boşatdylar. Kompýuter loglarynyň synlamasy Liwan internet prowaýderiniň üsti bilen Marwan üçin Royal El Marrok kompaniýasyna bilet satyn alnandygyny görkezdi. Bu Marwanyň dogany bolaýmaly, diýip, Leými aýtdy. Biz muny anyk bilip bilmeýäris, diýip, Godur garşy çykdy. Bu ondan başga kim bolup biler? diýip, Leými sorady. Men ýöne işiň sözlemlerde däl-de, kazyýetde subut edip bolary ýaly delilnamalarda gurlan bolmagyny isleýärin, diýip, Godur aýtdy. Eger Marwan dogrudanam günäkär bolsa, munuň şeýle bolmagy mümkin. Bize kän subutnama gerekdir. Entek bolsa bizde diňe gytaklaýyn subutnamalar bardyr. Mundan has köp subutnamalara eýe bolup, men kän işleri ýeňipdim, diýip, Leme öwündi. Ondan-da kän subutnamalara eýe bolup, sen näçesini soňuna çenli alyp barmadyň? diýip, Kodder öz içinden oýlandy. Emma sesini çykarmady. Islegiňiz boýunça bolsun, men bolsa, biziň ganhorumyzy tapmak maksadym bilen Kasablanka uçýaryn we siziň Beýruta gidip, kimiň bilet satyn alandygyny anyklamagyňyzy isleýärin diýip, Leme aýtdy. Seresap boluň, jenap Kodor. Marwan bilen Rami Akadlar howply adamlar. Olara näçe ýakyn bardygyňyzça, olar has-da howply bolýandyrlar. On dokuzynjy bap. Marwan! Marwan! Sen meni eşidýärsiňmi? Marwan ukusyndan açylmaga synanyşdy. Emma gabaklaryny galdyryp bilmedi. Bütin endamy agyrýardy we ýüzüniň derden dolulygyna seretmezden ol sowukdan titreýärdi. Ol üstüne ýorgan çekip, aýaklaryny kükregine ýygnady. Marwan, bu men, Raniýa, sen meni eşidýärsiňmi? Hawa, ol ony eşidýär. Ol bu sesi söýýär we ony eşitmegi gaty isläpdi. Ol we Raniýa çagalykdan bäri dostdular. Olar bile oýnapdylar we bilelikde Liwandaky raýatlyk urşuny başlaryndan geçiripdiler. Ol biri-birleriniň doglan günlerine gitýärdiler. Mekdepde bile oturypdylar. Bir gezek olar öz jaýlarynyň üçeginde gala gurupdylar. Onuň içinde komiksleriň we içgileriň Raniýanyň halaýan üzüm şiresiniň we Marwanyň halaýan pyrtykal şiresiniň ençemesini ýerleşdiripdirler. Onuň öz durmuşynda ilkinji gezek ogşan gyzy Raniýa bolupdy. Amerikan filmine elteniniň birinjisi hut Raniýa bolupdy. Marwan filmiň adyny ýadyndan çykarypdy. Emma nädip zala girip, yzda oturandyklaryny ýadynda saklapdy. Olaryň ata-eneleri çagalarynyň duşmaklaryna garşydylar. Marwan Raniýanyň elinden nädip tutandygyny ýadynda saklapdy. Ol Raniýa öýlenjekdigine ynamlydy. Ine-de, haçanda Marwan on dört ýaşyndaka, okuw ýylynyň gutaryp baranyna we tomus dynç günleriniň gelip ýetenine Raniýa onuň ýanyna gelip, kakasynyň Fransiýada, has takygy, Parižde täze iş alandygyny we agşam özleriniň ol ýere hemişelik gitjekdiklerini gürrüň beripdi. Marwan onuň ýaňaklaryndan nädip ogşandygyny ýadynda saklapdy. Raniýanyň gözlerinde gözýaşlar peýda bolupdy. Ol Marwan bilen hoşlaşyp, yzyna öwrülipdi we ylgap gidipdi. Marwan entegem bokurdagy doludy we ýüreginde agyryny duýýardy. Ol şol wagt özüniň näme pikir edendigini ýadynda saklapdy, Hudaý ony näme üçin jezalandyrýar? Marwin diýip, Raniýa ýene bir gezek pyşyrdady. Ol güýç bilen gözlerini açdy. Ine-de, ol ýene-de Raniýany görýär. We Marwiniň dodaklary ýylgyryp başlady. Ol bireýýäm gyzyl reňkli ýatylýan köýnekli däl-de, şepagat uýasynyň ýektaýyny geýnendi. Bir wagtky gara uzyn saçlary indi gyrkylyp, zordan egnine düşüp durdy. Ýüzünde hiç hili kosmetika ýokdy. Emma şeýle oňat görünýärdi, arassa we mähirli. Onuň gözleri, täsin gara gözleri bir wagtkysyndan hem has owadandy. Diňe onuň gözlerini ýene bir gezek görmek üçin bar zatlary başyndan geçirmegiň manysy bardy. Geçen alty aýyň ähli agyrlary we ejirleri ýitirim boldy. Iň oňat sagaltma we ömrüni uzaldyjy içgi bu özüniň onuň öýündedigi, onuň diwanyndadygy, onuň aladasy astyndadygy we onuň ýüregi ýanynda urmagydyr. Marwin, sen meni eşidýärsiňmi? diýip, Raniýa mähir bilen pyşyrdady. Sagat näçe? diýip, Marwin gowşak gyrylan sesi bilen sorady. Güýçli kelle agyrysy kemelip başlady. Ol rahatlygy we howpsuzlygy duýdy. Eýýäm ençeme aýlap, ol şeýle rahat bolmandy. Raniýa sagada seretdi. Bireýýäm sagat sekiz bolup barýar. Daň sekizmi? diýip, ol penjirä tarap seredip sorady. Näme üçin daş garaňky? Bireýýäm agşam, Marwan, diýip, Raniýa jogap berdi. Häzir agşam sagat sekiz. Sen düýn koridorda ýykylanyňdan bäri bütin gün ukladyň. Bagyşla, diýip, ol pyşyrdady. Raniýa kellesini ýaýkap, onuň maňlaýyny tutup gördi. Zyýany ýok, diýip, ol jogap berdi. Bary üçin meni bagyşla, diýip, Marwan pyşyrdady. Men bilýärin. Sesiňi kes, diýip, Raniýa barmagyny onuň dodaklaryna mähir bilen goýup aýtdy. Men saňa bir zady aýtmalydyryn. Islän zadyňy aýdyber, diýip, Marwan öz içinden oýlandy. Maňa gazetiň ullakan makalalaryny, şüle ýarmasynyň gutusynyň tekstini okap berip bilersiň. Ol ýene-de Raniýa bilen bolmaga şat. Bir minut sesini kesip, Raniýa onuň gözlerine seretdi. We ol bireýýäm özüni oňat duýdy. Uludan demini alyp, Raniýa diýdi, Sen bu ýerde galmaly dälsiň. Marwanyň ýüregi saklandy. Näme diýip, ol özünden sorady. Ol hut şu wagt näme diýdi? Onuň elleri sowady. Ol bir zatlar diýmäge synanyşdy, emma damagy gurap, sözler çykmady. Hiç zat diýme diýip, Raniýa pyşyrdady. Diňe diňle. Marwan diňläp bilmeýärdi. Raniýanyň näme diýmek isleýändigine seretmezden, Marwan onuň sözlerini diňlemek islemeýärdi. Men seni söýýärin, Marwan, diýip, Raniýa gürrüňine başlady. Seni hemişe-de söýýärdim diýip oýlaýaryn. Özümi birinji gezek ogşan günümden bäri, ýogsam-da, ondan hem ozal, men ata-enem bilen Pariže giden günümdäkisi ýaly, ömrümde hiç haçan hem aglamandym. Çünki seni gaýdyp görmerin diýip oýlapdym. Men aglamagymy bes etmedim. Men ata-eneme özümi äkidenleri üçin olary ýigrenýändigimi, gaçyp gidip seni tapjakdygymy aýtdym. Emma şonda men çagadym. Men ulaldym we sen hem ulaldyň. Biz üýtgedik, her birimiz öz durmuşymyz bilen ýaşadyk we başga adamlar bolduk. Haçanda sen geçen ýyl güller we sowgatlar bilen ýanyma gelip, özüňe durmuşa çykmagy teklip edeniňde, men gorkdum. Çünki mende täze, özüme ýaraýan başga durmuşym bardy. Maňa oňat gatnaşyk etýän dostlarym we özüme biperwaý bolmadyk adamym bardy. Emma sen oňat hatlar we ýazgylar ibermegiňi, jaň etmegiňi, maňa sowgatlary, güller ibermegiňi dowam etdirdiň we bu meni aljyraňňylyga saldy. On ýyllap men güýjümiň baryndan edip seni ýadymdan çykarmaga synanyşdym. Ýadymdan çykarmaga däl-de, geçmişi düzedip, özüm üçin ýeterlikli bolan durmuşymy gurmaga synanyşdym. Sen meni neneň güýçli söýýändigiňi aýtmak isländigiňi men bilýärin we bu gaty ýakymlydy. Onsoň men düşündim, sen maňa öz durmuşyň hakynda, özüňde bar zatlar we tanyşlaryň hakynda gürrüň berip, meni haýran galdyrmaga synanyşdyň. Emma bu başa barmady. Bu hatlarda men özümiň iň oňat dostumy zordan tanaýardym. Men hiç haçan öýi bolmadyk, hemişe howplarda bolýan we öz durmuşyny howp astyna salmak arkaly pul gazanýan adama durmuşa çykmak islemeýärin. Men Hudaýa derek pula, häkimiýetlere we abraýa sežde etýän adama durmuşa çykmak islemeýärin. Men öz ärimiň özümiň söýmegini isleýärin. Marwan, özüm bilen wagtymy geçirmegi, çagalary terbiýelemegi isleýärin. We durmuşda iň wajyp bolany, çynlakaý seretýän ärimiň bolmagyny isleýärin. Sen bolsa, beýle däl. Marwan, belki-de, sen bir wagtlar şeýle bolansyň, emma indi beýle dälsiň diýip oýlaýaryn. Men üýtgäp bilerin, diýip, Marwan kynlyk bilen aýtdy. Raniýa salkyn elleri bilen onuň ýüzünden sypalap oňa seredip ýylgyrdy. Belki-de, bilersiň, diýip, ol ylalaşdy. Emma häzirlikçe sen meniň öýümiň bosagasynda atylan ok zerarly huşuňy ýitirdiň. Men saňa kömek etjek bolup, işimi ýitirmegiň bärsinden gaýtdym. Beýle durmuş meni kanagatlandyrmaýar. Şonuň üçinem, sen Parižden gaçdyňmy? diýip, Marwan sorady. Men gaçmadym, diýip, Raniýa arkaýyn jogap berdi. Bu ýerde iş teklip etdiler we men ylalaşdym. Biz bilelikde agşamlyk naharyny edinmek isläpdik, diýip, Marwan aýtdy we onuň sesi dartgynly eşidildi. Men ol ýerde bir sagat oturdym. Onsoň doganyň peýda bolup, seniň göçüp gidendigiňi aýtdy. Belki-de, meniň doganym muny oňat ýagdaýda eden däldir. Sen ýazgy galdyrmadyň, hoşlaşmadyň, ýöne ýitirim bolduň, diýip, Marwan aýtdy. Şeýtsem oňat bolar diýip oýladym, diýip, Rani aýtdy. Diňe şeýdip men seniň düşünmek islemändigiňe özümi ynandyryp bilýärdim. Belki-de, sen hem muny başgaça edip bilerdiň, diýip, Marwin aýtdy. Belki-de, diýip, Rani ylalaşdy. Men seniň göwnüňe degmek islemedim. Emma sen meniň göwnüme degdiň. Meni bagyşla, Marwan, dogrudanam men gaty gynanýaryn. Emma seniň bu ýere gelmegiň ýalňyşlyk boldy. Men özümiň başga kime ýüz tutup biljekdigimi bilmedim. Iş şeýle bir çynlakaýmy? Sen ýarany görensiň. Kim beýle etdi? Bilmeýärin. Men özümiň güýjümiň dikeldip, bolan zatlara düşünip bilmegim üçin ýer gözledim. Bu ýerde däl. Näme üçin? diýip, Marwan sorady. Men saňa päsgel bermerin. Bu ýöne wagtlaýynça. Ýok, diýip, Raniýa kellesini ýaýkady. Bu howply. We We näme? diýip, Marwan sorady. Ýogsa-da, onuň näme diýjegini bilýärdi. Muny aýtmagyma meni mejbur etme, Marwan. Men seniň aýtmagyňy isleýärin. Haýyş etýärin, Marwan. Emma ol öz diýenini gaýtalap durdy we Raniýanyň gözleri gözýaşlardan doldy. Men seni söýýärin, emma seniň isleýşiň ýaly däl, Marwan, diýip, ol aýtdy. Meni bagyşla, haýyş etýän, gel muny goýalyň. Marwan haýallyk bilen başyny atdy we birden burçda Leýlanyň oturandygyny gördi. Ol hem gözýaşlydy. Ähli güýjüni toplap, ol ýerinden turdy, goşlaryny alyp, gapa ýakyn bardy-da, yzyna öwrülip, özüniň ilkinji söýgüsine ýene bir gezek seretdi. Sen özüň agtarýan adamyň ýalysyny taparsyň diýip umyt etýärin, Raniýa, diýip, ol ýuwaşja aýtdy. Sen bagta mynasypsyň. Sen mundan beýläk alada goýmazlyga wada berýärin. Raniýanyň gözleri gözýaşlar sebäpli gyzarypdy. Dodaklary titreýärdi. Marwan oňa mundan hem kän ejirleri çekdirmegi islemeýärdi. Özümi aýaga goýanyň üçin sag bol, diýip, ol aýdyp bildi. Oňaýsyz arakesmeden soň, ol gapyny açdy. Sen nirä gitjek, Marwan? diýip, birden Raniýa sorady. Munuň manysy barmy? Meniň üçin hawa, diýip, Raniýa jogap berdi. Bilmeýärin, diýip, ol päk ýürek bilen aýtdy. Belki-de, Müsüre, Ýakyn Gündogara, bu ýerden daşrak bir ýerlere. Şeýle diýdi-de, ol gapyny ýuwaşja ýapyp gitdi. Ýigriminji bap. Sagat dokuza ýakyn Marwan Raniýanyň otagy ýerleşen jaýdan çykyp, gijäniň içinde gitdi. Ol nirä gidip biler? Ol bu ýurtda hiç kimi-de bilmeýär. Myhmanhana gitmäge ol gorkýar. Yzarlaýjylar bireýýäm agtaryp, belki-de, ony Marokkoda gözleýändirler. Gyzgynyň 39-a düşendigine seretmezden, entegem ol üşeýärdi. Ähli bogunlary agyrýardy we şu wagt bolsa ol ýürek agyrysyndan hem ezýet çekýärdi. Ol Raniýaňka gelip, samsyk ýalňyşlyk etdi. Nädip ol beýle akylsyz hereket edip bildi? Soňky ýarym ýylyň içinde ol hut şuny boýun almak islemeýärdi. Özi üçin saýlap alan durmuş ýoly onuň söýgüli gyzynyň bahasyna durar. Galanlarynyň näme manysy bar? Umyt ony terk etdi. Onuň bilen yzarlaýjylardan halas bolmaklyk islegi-de ýitirim boldy. Ony gara pikirler doldurdy. Ol öz-özüni öldürip janyna kast edip görgülerden azat bolar diýip oýlaýardy. Emma ol elinden gelenini edip, özüne kömek etmek islän we indi bu dünýädäki ýeke-täk dosty bolup galan dogany hakda ýatlady. Ol hiç haçan hem Ramini taşlap bilmez. Ata-enesi hiç haçan hem munuň üçin ony bagyşlamazdylar we näme bolsa-da, ol olaryň hormatyny inkär etmez. Näme etmeli? Onuň saklanar ýaly ýeri ýok we özüniň ýüzleneri ýaly adamsy-da ýok. Wagt bolsa gidip dur. Ony agtaryp ýören bolsalar gerek. We ýekeje nädogry ädim aýgytlaýjy bolup bilýär. Marwan kireýine alan maşynyny ýadyna saldy. Ol ony tapyp Raniýanyň öýünden birnäçe kilometr daşlaşdy-da, ýuwaş köçede taşlap gitdi. Onsoň taksi saklap, ol aeroporta dolanyp geldi. Ol ýerden başga biriniň adyna berlen kredit kartoçkasyny ulanyp, telefon boýunça doganyna jaň etdi. Rami, bu men, Marwan. Öýüňe jaň etýänligim üçin bagyşla. Sen näme etýärsiň? diýip, ol gaharly jogap berdi. Men saňa sputnik telefondan jaň et diýmändimmi näme? Men bilýärin, emma meniň wagtym bolmady. Şeýle-de, sen üç gün garaşmalydyň. Entäk bolsa hatda bir gün hem geçmedi. Men öýe dolanmalydyryn. Näme üçin? Näme boldy? Bu gaty uzyn gürrüň, diýip, Marwan jogap berdi. Ol nädip uzyn bolup bilsin? diýip, Rani düşünmedi. Sen ol ýerde ýarym gün hem bolmadyň-a. Men häzir bu hakda gürrüň berip bilmeýärin, diýip, Marwan aýtdy. Meniň üçin bilet buýur. Ýok, diýip, Rami aýtdy. Häzir Beýruta dolanmaklyk oňat pikir däl. Näme üçin? Çünki häzir bu howply. Men bu ýerde galyp bilmeýärin. Men Ýewropa dolanyp bilmerin. Belki-de San-Paula gitmelidirin. Gaty gülkünç, diýip, Rami ýadawly aýtdy. Näme üçin gitsem bolmaz? diýip, Marwan sorady. Men Klodeti tapmaga kömek ederin. Munuň bilen bireýýäm başga adamlar meşgullanýarlar. Belki-de, Ştatlara saňa wiza bermezler. Kaira? Näme üçin Kaira? Näme üçin Kaira däl bolsun? Marwan çykalgalaryň birinde ençeme marokko poliseýlerini gördi. Men ol ýerde, on dört million adamlaryň arasynda ýitirim bolup bilerin. Men şonda-da düşünmeýärin, diýip, Rami aýtdy. Näme üçin sen Kasablankada galyp bilmeýärsiň? Ýöne bilmeýärin, soň gürrüň bererin diýip, Marwin jogap berdi. Bolýar, men seniň üçin Kaire bilet buýurýaryn. Sen haçan uçmak isleýärsiň? Häzir. Häzir diýýäniň näme? Sen nirede şu wagt? Aeroportda. Eýýämmi? Birje minut garaş. Näme boldy? Fransuz telewideniýe boýunça täzelikleri goýberýärler. Näme diýýärler? Marselde maşyn bilen taksiçiniň jesedini tapypdyrlar, diýip, Rami aýtdy. Ýene näme? diýip, Marwin sorady. Men ýa-da Marokko hakda bir zatlar diýýärlermi? Ýok, diýip, Rami jogap berdi. Polisiýanyň maglumat ýygnandygyny we entäk yz alyp bilmeýändiklerini aýtýarlar. Allaýarlar, diýip, Marwin aýtdy. Olar bir eýýäm meniň yzymy tapan bolsalar gerek. Men bu ýerden haýal etmän gitmelidirin. Sen mamla, haýsy ada men bilet buýraýyn? Tarik Jamiliň adyna. Hökman ederin, diýip, Ramy ynandyrdy. Ýene näme? Maňa özümiň saklanyp bilerim ýaly ýer gerek. Myhmanhanada otagmy? Ýok, bu gaty töwekgelçilikli. Yzarlama aňsat. Onda näme? Maňa öý tap. Öý? Sen ol ýerde näçe wagt bolmaklygy planlaşdyrýarsyň? Bilmeýärin. Belki-de, men ol ýerde biraz wagt bolaryn. Dogrudanam, şeýlemi? Ýogsa näme, diýip, Marwin aýtdy. Seniň özüň meniň öýe dolanyp we klozeti agtaryp bilmeýändigimi aýtdyň. Men nirä gideýin? Rami sesini çykarmady. Maňa jaý tap we mümkin boldugyndan, çaltrak. Soň maňa Federal Ekspress boýunça el telefonyny, biraz pul we nähilidir bir salgy ýazylan kagyzlary iber. Salgy ýazylan kagyzlary? Hawa, özümiň abraýly görünmegim üçin. Nähili? Bilmeýärin diýip Marwin jogap berdi. Goý men kompýuterleri satyjy ýa-da, ýok, maslahatçy bolaýyn. Kompaniýanyň adyny we logotipini oýlap tap. Sen degişýärsiňmi? Eý, ýa-da sen maňa dogan dälmiň? diýip, doganyna ýüzlendi. On bir otuzda Marwin nol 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 bäşde uçýan Iljipit Air kompaniýasynyň 848-nji reýsine uçaryna mündi. Özüniň uçara münüp bilendigine entegem ynanyp bilmän, ol ýedi nol bäşde Kairde boldy. Hiç kim hem ony taklamady. Hiç kim hem sorag bermedi. Özüniň üns berşine görä, hiç kim hem ony yzarlamaýardy. Näme üçin? Bu duzakmy ýa-da gökleriň sylagy? Duzaga meňzemeýärdi. Emma näme üçin Hudaý ondan şeýle kän zatlaryň üstünlikli işini, söýgüli gyzyny we soňky günlerde birnäçe gezek janyny aljak bolup, şu wagt oňa rehim etýärkä? Bu düşnüksiz. Emma ol kiçijik mümkinçiligi-de elinden sypdyrmaz. Şu wagt indi näme etmelidigini bilmeklik wajypdy. Ilki bilen, ol özüniň indi Tarik Jamildigini ýadynda saklamalydy. Onuň pasportynda we biletinde şeýle ýazylan. Şu ady bilen ol jaýy kireýine alar. Ol bu ada öwrenişmeli bolar. Ol özi hakda edil Tarik Jamil hökmünde pikir etmelidir. Oňa ýerlikli rowaýat gerek. Aeroportyň zalynda märekäniň içinden zordan geçip, ol wiza üçin töledi we aeroportdan birnäçe kilometr aralykdaky Şeratona taksili gitdi. Ol şol ýerde otag aljak däl, oňa ýöne birnäçe sagatlyk saklanyp, dogany bilen aragatnaşygy saklamak, biraz garbanyp, indiki ädimlerini oýlap bileri ýaly ýer gerek. Biznes merkezde ol hyzmatçyny tapdy. Agşamyňyz haýyr, diýip, hyzmatçy ýüzlendi. Men kömek edip bilerinmi? Men kompýuteri kireýine almak isleýärin. Siz biziň myhmanhanamyzda saklandyňyzmy? Ýok, emma bu ýerde meniň duşuşygym bellenilen. Men bolsa özümiň el kompýuterimi almandyryn. Şu wagt bolsa hökman poçtamy barlamalydyryn. Bolýar, diýip, Klerk aýtdy. Siz näçe wagtlyk kompýuter almakçy? Belki bir sagatlyk. Bolýar. Ser, şu resminamany dolduryň. Siziň adyňyz? Tarik Jamil. Jenap Tarik, siz giriş kartoçkasyny satyn almalysyňyz. Onuň bahasy näçe? Bir sagatlygy 45 funt. Siz Visa kartasyny kabul etýärsiňizmi? Birnäçe minutdan soň Tarik pyrtykal şiresini içip, zalyň burçunda oturdy. Ol internete girip, habarlar bilen çalyşma sistemasyny açdy. Rami, sen şu ýerdemiň? Bu men, Tarik. Men bireýýäm öz ýerimde. Biraz wagtdan soň, ekranda jogap peýda boldy. Hudaýa şükür, sen ýagdaýlaryň oňatmy? Hawa, oňat gelip düşdüm. Jaý bilen nähili? Boljak. Ýagny, Men bir jaý tapdym, emma ol ýerde biraz wagtlap hiç kim ýaşamandyr. Jaýyň hojaýyny bu jaýy tertibe getirmelidigi hakynda aýtýar we eger bu seni kanagatlandyrýan bolsa, sen şu gün ony eýläp bilersiň. Ol ýerde näme etmeli? Arassalamak, reňklemek, bir zatlar bejermek bilmeýärin, men ony görmedim. Ol nirede ýerleşen? Geliopolisde, aeroportyň ýanynda. Gaty oňat. Men şu wagt Şeratonda. Islän wagtyň hojaýyn seni jaýda garşy alyp biler. Meniň pikirimçe ol jaýyny duş gelene bermäge taýyn. Tölegi her aýlaýynmy? Ýok diýip Rami ýazdy. Ol azyndan ýarym ýyllyk tabşyrjak. Oňa şeýle diý, ýagny, biz bir aý üçin dessine töläris, emma jaýy tä bejerýänçä hiç hili resminamalara gol çekmeris. Şondan soň biz alty aý hakynda pikirleneris. Bolýar, ýene näme? Men Monte-Karloda seniň işiň bilen kimiň meşgullanýandygyny bildim. Kim? Olar iki adam. Biri Žan-Klod Godur. Nissede doglup, Monakoda ulalan. 36 ýaşynda. Uly detektiw. Paýhasly, oňat abraýly, hormata eýe, öýlenen. Bir gyzy bar. Beýlekisi Marsel Lemýe. 62 ýaşynda. Grenoblda doglup, Normandiýada ulalan. Häzir Parižde öldürme işlerini alyp barýan bölümiň baş detektiwi. Ýurtda iň oňat detektiw hasaplanylýar. Käbirleriniň pikirleriçe, Ýewropanyň inspektorlarynyň iň oňatlarynyň biri. Birnäçe uly işleriň üstüni açan. Iki gezek aýylyşan, çagalary ýok. Olaryň haýsysy Monaka giden? Sen nireden bilýärsiň? Duýgularym, Lemýa, hut şu wagtyň özünde baryp düşmeli. Godur, Godur näme? Ol bu ýere gelýär, Marwan, meni sorag etmek üçin. Degişýärsiň. Eger degişsedim. Ol ýerden git. Olaryň seni tapmaklary, hiç bolmanda, şu wagt tapmaklary gerek däl. Başarmaryn, Marwan. Men şu wagt ähli işlere ýolbaşçylyk etýärin. Ýolda ýolbaşçylyk et. Sen öňler şeýle edipdiň. Onsoň men nirä gideýin? Biziň adamlarymyz Yrakda Escon Mobil-iň işgärlerini goramak bilen meşgullanýarlar. Sen asla däli bolduňmy? diýip Rami ýazdy. Monte-Karlodan bolan bir poliseý bilen duşuşmazlygym üçin Yrakdan gitmelidirinmi? Hawa diýip Tarik jogap berdi. Eger Kodur seni tapyp, islänine ýetip bilse, ol seni adalatlygy amala aşyrmaklyga päsgel bermede we işiň alnyp barlyşyny kynlaşdyrmada günäkärlär. Ol seni ele salyp, ýurtdan kowar. Seniň bilen näme bolup biljekdigini ýeke Hudaý bilýär. Muňa ýol bermek bolmaz. Eger Kodur meniň yzym bilen Bagdada gitse näme? Gitmez diýip, Tarik ýazdy. Öz janyny howp astynda galdyrmagy ol islemez. 21-nji bap. Iki günläp Tarik Jamil otagyndan çykmady. Onuň gyzgyny entegem ýokarydy, emma onuň anyk näçä barandygyny ol gradusniksiz kesgitläp bilmeýärdi. Onda lukmany, üstesine-de, dükany gözlemäge asla güýji ýokdy. Ol iýmek islemeýärdi. Diňe Şeratondan getiren suwuny içýärdi. Ol suw balansyny dikeltmäge synanyşýardy. Raniýanyň keselhanadan alyp, onuň goş torbasyna salan antibiotikleri we beýleki dermanlary içýärdi. Rami jaý babatda mamlady. Ol uludy. Onuň özüne gerek bolanyndan hem has uludy. Onda üç ýatylýan otag, üç ýuwunýan otag we ullakan myhmanhana otagy bardy. Emma ony tertibe getirmeklik gaty ýumşak aýdylypdy. Ellinji-altmyşynjy ýyllarda bu jaý kaşaň bolan bolsa gerek. Emma şondan soň kimdir biriniň ony arassalandygyna Tarik şübhelenýärdi. Tozan bar zatlaryň üstlerini örtüp durdy. Aşhana stoly bilen şkafçyklar ýagyň gaty bilen örtülendi. Üç duşuň ikisi işlemeýärdi. Üç hajathanalaryň ikisi suw akdyrýardy. Aşhanada rakowina döwlendi. Demajyk işlemeýärdi. Gaz plitasynyň konforkasyndan diňe biri işleýärdi. Gijelerine gaty sowuk bolýardy. Emma ýyladyş enjamyny Tarik hiç-de düzedip bilmedi. Mebeller hem oňat däldi. Diwarlarda kän suratlar bardy. Olaryň arasynda Jakondo we Tarigiň atlandyryşy ýaly duşmançylykly duran ispan aýalyň uly suraty çekilendi. Aşhanada iki sany birmeňzeş suratlar, çilim çekip duran oglanjyklaryň suratlary, koridorda bolsa dört sany pişikleriň ullakan suraty bardy. Olaryň biriniň tumşugyny kimdir biri deşipdir. Myhmanhana otagynda adam aždarhalaryň ullakan bürünçden ýasalan keşpleri bardy. Bärde bolsa haýwanlaryň ullakan suratlary asylgydy. Bary tozana bürenendi. Emma munuň üçin hiç hili manysy ýokdy. Barybir, lampalaryň köpüsi ýanmaýardy we hatda gündiz hem hiç zat görünmeýärdi. Jaýyň hojaýyny baryny tertibe getirip, hemme zady çalt bejermekligi wada beripdi, emma Tarygyň dynç alyp bilmegi üçin hiç kimiň hiç zady arassalaman, gerek bolmadyk sesleri eşitmegi birnäçe günüň içinde gerek geldi. Ol duşenbe gününe çenli işçileri ibermezligi haýyş etdi. Häzir bolsa onuň ýatyp bileri ýaly, diňe galyň ýorgan, arassa ýassyk we diwan gerekdi. Birinji ikisini tapman ol, myhmanhana otagyndaky diwandan kanagatlanmaly boldy. Ol oňa özüni atdy-da, bütin bir günläp uklady. Emma üçünji gün diýende, ony gapynyň kakylýan sesi turuzdy. Özi duýman, Tarik elini sapança tarap uzatdy. Emma öz ýanynda onuň ýokdugyny ýadyna saldy. Ol sagada seretdi. Günüň ýarydy. Emma penjireler perdeler bilen ýapykdy. Lampalar bolsa köýendi we jaýyň içi garaňkydy. Gapy kakylmasy ýene gaýtalandy. Bu gezek has gatyrak. Taryň pulsy güýçlendi. Hiç kimiň onuň Kairdedigini, üstesine-de, Geliopolisdedigini bilmeýärdi. We şu gün penşenbe, işçiler üçin bolsa ir. Emma gapynyň kakylyşy güýçlendi. Ýerinden turup, Tarik eline lampany aldy we sessiz gapa ýakynlaşdy. Ony yzarladylarmykalar? Eger hawa bolsa, onda näme üçin gapyny kakýarlar? Ol elindäki lampany gysdy. Ol hüjüm etjekler üçin kän howpy döretmeýär. Emma ol uruşsyz boýun bolmaz. Ol gapynyň seretmek üçin niýetlenen deşejigine seretdi-de, özüniň dem almagyna rugsat berdi. Bu elindäki bir petde ullakan gutuly Federal Ekspress kompaniýasynyň hat gatnadyjysydy. Ol gapyny açyp, haty getireniň ýüzünde geň galmany gördi. Siz Tarik Jamilmi? diýip, ol sorady. Hawa diýip aýtdy-da Marwin özüniň elhenç görünýändigine düşündi. Ol sakgalyny syrmandy, ýuwunmandy we atyşyk döwründen bäri geýimlerini çalyşmandy. Şu ýerde gol çekiň, Tarik. Tarik gol çekdi. Hat gatnadyja çaý puluny berip, gutulary aldy. Hawa, olaryň hemmesi Beýrutdan iberilendi. Ol edil çaganyň doglan gününde sowgady açyş ýaly edip birinji gutyny açdy. Içinde akkumulýatorly, zarýadlaýjy we ulanyş düzgünnamaly täzeje el telefony. Birnäçe güne ýeter ýaly 10,000 müsür funty. Tarik Jamil, ICT Consulting Brýussel, Belgiýanyň dolandyryjysy diýen ýazgyly web sahypaly elektron poçta salgyly we Brýussel poçta salgyly we telefon nomerli wizit kartoçkalarynyň bir petdesi bardy. Tarik el telefony boýunça nomeri aýlady. Biz siziň ICT Consulting kompaniýasyna jaň edeniňiz üçin minnetdardyrys, diýip, awtojogapça ýazylan fransuz dilinde gürleýän aýal sesi jogap berdi. Biz şu wagt size jogap berip bilmeýäris. Öz adyňyzy, telefon nomeriňizi we habaryňyzy galdyrmagyňyzy haýyş etýäris we biz başaran wagtymyz siziň bilen habarlaşarys. Onsoň hut şu sözler iňlis we nemes dilinde gaýtalandy. Rami bar hakda alada edipdi. Tarik indiki gutyny açdy we ullakan deriden ýasylan portfel çykardy. Ony açyp, içinde gurnalan üpjünçilik programmaly we gerek bolan goşlary bilen bile Dell Latitude D 800 kysymly täzeje el kompýuterini tapdy. Onuň aşagynda birnäçe jinsy, jalbar, köýnekler, joraplar, içki geýimler, päki we ýuwunmak üçin gerek bolan diş çotkasy, pasta, sabyn we şuňa meňzeş zatlar bardy. Ony üçünji gutynyň içindäkiler haýran galdyrdy. Iň ýokarsynda täzeje owadan sanly teleradiopriýomnigi bardy. Rami onuň täzeliklere, ilki bilen özüniň yzarlanmagynyň neneň gitýändigi bilen habarly bolmagyny islän bolsa gerek. Aşakda Kairiň kartasy, şäherdäki kompýuter konsalting kompaniýalarynyň sanawy, şeýle-de Müsürde kompýuter senagatynyň ösüşi baradaky internetden alnyp, çap edilen makalalar bardy. Bularyň bary Marwanyň täze rowaýatyny goldamaga kömek etmelidi. 22-nji bap. Tarik Jamil özüniň kiçi doganyny Bagdada iberýändigi üçin birden özüni günäkär duýdy. Çünki Rami özüni nähili alyp barmalydygyny bilýärdi we hiç haçan hem öz doganyny ne Goddara, ne-de başga birine satmazdy. Ol fiziki agyryny duýýan ýalydy. Eger Rami Yrakda arada çykaýsa, ol hiç haçan hem özüne muny bagyşlamaz. Bu beladan hökman çykalga tapmaly. We gaty çalt. Ol kompýuteri işledip internete sepleşdi. Ol Remzini maşgalasy hakynda täze maglumat gözläp başlady. Garaşylyşy ýaly, Ýewropa we Müsür köpçülikleýin habar serişdeleri Rafiň we Brikjanyň ölümi we Kloditiň ogurlanyşy hakynda jikme-jik gürrüň berilýärdi. Hemme ýerde ganhor höküminde agtarylýan Marwan Akadyň suratlary hem bardy. Belki-de, ol Kaire gelip, ýalňyşlyk edendir. Emma ol özüne saýlawyň bolmandygyna ynanmagyny dowam etdirýärdi. Iň täze maglumat Le Monde-däki gürrüňdi. Ol Monte-Karlodaky adam öldürmäniň öňünden gelen wakalaryň jikme-jikleri hakynda ýiten gününiň ertesi Berlinden DHL boýunça Remziniň Pariždäki jaýynyň salgysyna gelen töleg talaby hakynda hem jikme-jik gürrüň berýärdi. Şweýsariýadaky bankyň hasaby ýetirilendi. Eger jenap Remzi öz aýalyny diri görmek islese, onda 24 sagadyň içinde ol bu hasaba bir million ýewro geçirmelidi. Hut muny hem Remzi edipdi. Birnäçe günden soň Remzi DHL boýunça Brýusselden bukja alýar, diýip, Le Monde gürrüň berýärdi. Onuň içinde wideokaseta bardy. Onda hanym Remzi daňylgydy we agzynda dyky bardy, emma diridi. Şeýle-de, bukjanyň içinde on million ýewro tölemek talaby hakda ýazgy we hanym Remzini öldürip, ýazgysyny internet boýunça görkezmek haýbatly ýazgy hem bardy. Jenap Remzi 72 sagadyň içinde pullary geçirmelidi. Onsoň Brýussele gelip, soňky görkezmelere garaşmalydy. Soň jenap Remziniň myhmanhanasynda gol çekilmedik bukjanyň galdyrylandygy, onuň içinde aýalynyň suratynyň 25 million ýewro tölemek talabynyň we pullaryň doly tölenilen şertinde bir hepdeden soň hanym Remzini Madridiň niresinde tapyp boljakdygy hakyndaky jikme-jik düşündirişler bardy. Bularyň bary hakykata laýyk gelýärdi. Hut şonuň üçinem Rafik Remzi ony hakyna tutupdy. Indiki setir howsala salýardy. Bu elhenç jenaýatyň arkasynda Liwanda ýerleşen gorag firmasynyň baş iş dolandyryjysy bolan Marwan Akadyň durandygyny polisiýa hasaplaýar. Işiň derňewinde ýakyn bolan çeşmeler jenap Akadyň bu işe gatnaşandygyny tassyklaýan delilnamalaryň bardygyny we onuň jenaýat ýerinden gaçyp, entäk gaçyp ýörendigini habar berýärler. Beýrutdaky Akad we hyzmatdaşlar edarasyna edilen jaňlara hiç kim jogap bermeýär. Emma jenap Akadyň gözlegi az wagtlap-da saklanylmaýar. Birden ýene-de gapyny kakdylar. Ilki ýuwaşja soň gaty. Tarik duran ýerinde doňup galdy. Bu indi FedEx-iň hat gatnadyjysy däldi. Onda kim? Ol çaltlyk bilen sapanjany oklady we gapa ýakyn bardy. Gapynyň seredilýän deşiginden göreni ony geň galdyrdy. Gapynyň agzynda 20 ýaşly töweregindäki üç sany owadan aýallar durdular. Ortadakysy elinde irimçikler bilen süýjüli sebedi tutup durdy. Aňk-taňk bolup, ol sapanjany jalbarynyň yzky jübsüne gizläp, köýnegi bilen ýapdy. Onsoň ol gapyny çalaja açyp, şeýle diýdi, Ertiriňiz haýyr, sag tarapdaky gyz ýylgyrdy, çep tarapdakysy bolsa utançly güldi, ortadakysy bolsa söze başlady, Ertiriňiz haýyr, meniň adym Daliýa, Daliýa Nur. Bular meniň joralarym, Dina we Merwat. Biz siziň ýokaryňyzdaky otagda ýaşaýarys we siziň nädip geleniňizi eşitdik. Näme etmelidigini Tarik bilmedi. Siziň bilen tanyş bolanlygyma şat. Daliýa, gyzlar, men siziň üçin näme edip bilerin? Biz siziň bilen ýöne tanyşmak isledik we jemgyýetçilik toparynyň adyndan şu uly bolmadyk sowgady bermek isledik, diýip, Daliýa aýtdy. Şeýle diýip, ol sebedi uzatdy we ony Tarik minnetdarlyk bilen kabul etdi. Ol özüni Daliýanyň gaty özüne çekendigini aýan etdi. Onuň ýüzi gaty mähirlidi. Gülende bolsa, gözlerinde otjagaz peýda bolýardy. Ol ýewropaly kimin geýnendi we maddy ýagdaýynyň çäkli däldigi görnüp durdy. Ol näzik we ýumşak ýüň matadan edilen switerlidi, gara jinsyly bilen gaty döwrebap köwşi Kair ýa-da Aleksandriýadan däl-de, Londondan ýa-da Pariždendi. Beýleki gyzlarda kän ýüzükler, halkalar we monjuklar bardy. Daliýada bolsa diňe göwherli kiçijik altyn gulakhalka bilen Cartier-den bolan meňzeýän altyn el sagady bardy. Siz tarapdan gaty mylakatly diýip, Tarik Daliýa seretmegini dowam etdirip aýtdy. Taňryýalkasyn, baş üstüne diýip, Daliýa jogap berdi we şol pursat gözlerinde bir zatlar çaltlyk bilen üýtgedi. Belki-de edil özüniň Tarigi özüne çekişi ýaly, Tarik hem ony özüne çekendir, ýa-da ýokary gyzgyn onuň bilen şeýle degişýärmikä? Ol gyzlaryň gitjek bolýandyklaryny duýdy we özüniň neneň erbet görünýändigini ýadyna saldy. Men sizi getiren şu näz-nygmatlaryňyz çaý başynda paýlaşmaga çagyrjakdym, diýip, ol gürrüňini ýene birnäçe minut çekip bolmazmyka diýip oýlanyp aýtdy. Emma meniň otagym şu wagt özümden hem beter görünýär diýip gorkýaryn. Bu Daliýa bilen Dinada gülki döretdi. Merwat bolsa ýene-de kikirdäp güldi. Zyýany ýok, biz barybir galyp bilmerdik. Ýöne biz sizi şu gün agşamky üçegdäki uly bolmadyk oturylyşyga çagyrmak isleýäris, diýip, Daliýa aýtdy. Başlaýan wagty dokuzda we sizden diňe özüňiziň Şol ýerde bolmagyňyz talap edilýär. Ýöne arassa köýnekli diýäýmeseň. Tarik teklibi kabul etmek isledi. Bu aýalda bir zat ony geň galdyrdy. Emma ol gyzlar bilen şatlanmagyň deregine islendik ýerde görünmeli däl, özüni ýuwaş we seresap alyp barmaly. Emma ol nädip ýok diýip biler? Eger ol ýok diýse, ähli goňşulary terbiýesiz täze ýaşaýjy hakynda gürrüň ederler. Artyk gürrüňler bolsa oňa asla gerek däldi. Isleg bilen siziň üçin men arassa köýnek hem taparyn diýip, ahyr soňy ol aýtdy. Ýigrimi üçünji bap. Inspektor Kodur hiç bir netijä eýe bolup bilmedi. Beýruta gelip, ol Akad we hyzmatdaşlar firmasynda hiç kimi tapyp bilmedi. Kabulhanadaky ýeke gulluk etýän Aýal Marwanyň gelmändigini we onuň nirededigini bilmeýändigini, gynansa-da, Raminiň Bagdada gidip, indi haçan dolanyp geljekdiginiň nämälimdigini aýtdy. Işgärleriň galanlarynyň bary işleri boýunça bütin Ýakyn Gündogara ýaýrapdylar. Goddar özüni tapyp boljak nomer galdyrdy we skelet bilen habarlaşmak üçin myhmanhana dolanyp geldi. Ol Marokkanyň Rabatyndaky Hiltona jaň etdi we onuň uly netijelere ýetendigini bilmäge şat boldy. Aeroportyň syn ediş kameralary Jek Karjeliň Royal Air Maroc reýsi bilen gelip, kireýine maşyn alandygyny görkezdi. Kasablankanyň polisiýasy onuň gözleginde, emma entek netijesiz. Ýöne Marokkanyň razwedkaçylyk gullugy Marun Akadyň ýurtda bary-ýogy iki gezek bolandygyny, iki gezek hem Liwanyň premýer-ministrini gorandygyny, Marokkadaky tanyşlary hakynda hiç zat bilmeýändigini habar berdi. Olar özlerinde nähilidir bir Jek Karjeliň bardygy hakynda hem hiç hili maglumata eýe däldiler. Şu wagt Lemýa çykalgasyz ýagdaýda galýardy. Marwiniň Marokka gelmäge sebäbi bolmalydyr, diýip, Lemi ses bilen oýlanyp aýtdy. Ol biziň yzyna düşjekdigimizi we uzak wagtlap Karzel bolup galyp bilmejekdigini bilýär. Onuň ýanynda kän puluň ýokdugyny biz bilýäris. Ol kimdir biri bilen duşaýmalydy. Marselde žandarma ol tans gyzyňkyda galjakdygyny aýdypdy, diýip, Kodr pikirlendi. Bu onuň rowaýatynyň bir böleginden başga zat däl, diýip, Leýme jogap berdi. Belki-de, diýip, Kodr aýtdy. Eger bu hakykat bolsa näme? Men diýdim ahyryn, diýip, Leme öz diýenine berk durdy. Maronyň soňky ýyllarda bu ýerde bolandygy hakynda munuň üstesine-de gyz bilen duşandygy hakynda hiç hili maglumatlar ýok. Eger ol şol gyz bilen öňden tanyş bolan bolsa näme? diýip, Kodr sözüni dowam etdirdi. Onsoňam, ol gyz Marokka ýaňy-ýakynda göçen bolsa näme? Gürrüňizi dowam etdiriberiň, diýip, Lemi biraz arakesmeden soň gyzyklanyp aýtdy. Onuň ýanynda nika ýüzügi bardy, şeýle dälmi? diýip, Kodr sorady. Hawa, bardy. Eger bu diňe rowaýat bolýan bolsa, onda jikme-jikler gaty kän dälmi? Leme Kodrdan galmak islemeýärdi. Olar nirede tanşyp bilerdiler? diýip, fransuz sorady. Beýrutdamy? Mümkin, diýip, Kodr jogap berdi. Emma maňa mälim bolşy ýaly, soňky ýarym ýylyň içinde Marwen bütin Ýewropa Birleşigi boýunça işi Pariždäki uly bolmadyk iş ýerinden alyp barýardy. Ol gyzy bilen şol ýerde tanyş bolandyr öýtýäňizmi? Mümkin, onuň doganyndan soraň, diýip, Lemi buýruk berdi. Muny näme üçin edip bolmaýandygyny Kodr düşündirdi. Siz gelen günüňiz Ram Akadyň Bagdada gidendigini siz aýtmak isleýärsiňizmi? Diýip, Leme sorady. Bu dogrudanam geň görnüp bilýändir, diýip, Kodr aýtdy. Emma gullukçy aýal Raminiň dört hepdäniň üçüsiniň onuň başga şäherlerde bolýandygyny aýtdy. Soňky syýahat haçana planlaşdyrylan eken? diýip, Leme sorady. Onuň gerekdiginiň wajyplygynyň birden peýda bolandygyny ol aýal aýtdy. Elbetde, diýip, Leme aýtdy. Onuň ýanyna ýene baryň. Ol aýala Marun Akadyň şahsyýeti hakynda nämäniň mälimdigini biliň. Onsoň dessine meniň bilen habarlaşyň. 24-nji bap. Tarik özüniň oturylyşykda soňky gezek haçan bolandygyny bilmeýärdi. Onuň durmuşy işe şeýle bir bagyş edilipdi welin munuň üstesine-de şeýle howply işe. Ýagny, onda tanyş adamlary bilen gürrüňdeşlik üçin däl-de, hatda rugsatlar üçin hem ýer ýokdy. Emma ol agşama sabyrsyzlyk bilen garaşýandygyny özüne boýun aldy. Ýuwunmak aňsat iş däldi, çünki ýarasy entegem özi hakda ýatlatýardy. Emma antibiotikler öz täsirini ýetirdi. Ol özüni oňat duýup başlady. Ol özüne işdäniň dolanyp gelendigini duýdy. Ol Daliýanyň getiren ullakan pyrtykal böleklerini iýdi. Daliýa Nur. Aýnanyň alnyna sakgalyny syryp, ol bu gyzyň ýüzüni ýatlady. Ol kim? Onuň durmuşy nähilikä? Onuň barmagynda nika ýüzügi ýokdy. Şeýle owadanja gyzyň ýeke bolmagy mümkinmikä? Pikirinde iberen zatlary üçin Rami doganyna minnetdarlyk aýdyp, Tarik geýindi we üçegiň meýdançasyna galdyrgyç bilen galdy we ol ýerde 30 ýaşyna çenli bolanlaryň ýigrimisini gördi. Olar gürleşýärdiler, gülüşýärdiler we tans etýärdiler. Uly dinamikalardan Amro Diaýbanyň soňky albomlarynyň biri eşidilýärdi. Birnäçe stollarda ýeňil damaklar, pahlawa, işlekgiller goýlandy. Burçda bolsa bar bardy. Bu ýerde içgileri satyn alyp bolýardy. Içgileriň bardygy we olaryň yslary ony rahatlandyrýardy. Bu dindar adamlar däl we bu oňat diýip, Tarik oýlandy. Raniýa we onuň özi bilen geçen hepdedäki bolup geçen wakalardan soň ol Hudaý hakda pikir etmek hem islemeýärdi. Ol hakda okamak-da islemeýärdi. Bulary isleýänleriň arasynda bolmaga-da islegi ýokdy. Ol özüne iki sany piwo satyn aldy. Ol başdan geçirmelerden uky arkaly azat bolmaga synanyşypdy. Indi beýleki serişdeleri hem synap görse bolar. Kimdir biri onuň egninden tutdy. Owadan köýnek, diýip, mähirli ses aýtdy. Ol yzyna öwrülip özüne Daliýanyň ýylgyrýandygyny gördi. Siz täze köýnek geýipsiňiz, diýip, gyz näz etýärdi. Emma onuň marihuananyň täsiri astyndadygy hem aýdyň görnüp durdy. Ol ýene bir gezek sorup, çilimi oňa hem teklip etdi. Tarik ejesiniň näme diýjekdigi hakynda oýlandy. Emma bu pikiri çalt kowdy. Şu gün ol ähli agyr duýgulardan azat bolmaly. Geçmişi ýatdan çykaryp, durmuşy täzeden başlamaly. Sag boluň diýip, ol marihuanaly çilimi gyzyň näzik ellerinden alyp, sorup başlady. Nähili dabara mynasybetli? Şu gün penşenbe. Bolanda näme? Dynç günlerinden lezzet almaly wagt. Siz muny her penşenbe güni agşamda etýärsiňiz? Käbirleri etýärler. Siz? Men käwagtlar tansa ýa-da kino gitmegi saýlaýaryn. Şu gün näme? Siziň gelip-gelmejekdigiňizi bilmek meniň üçin gyzykly boldy. Siz meniň gelmejekdigim hakynda oýlandyňyzmy? Eger dogrusyny aýtsam, onda hawa. Näme üçin? Bilmeýärin, diýip, Daýly aýtdy. Siz mende ýekemen adamyň täsirini galdyrdyňyz. Tarik edil, ýeňilendigini boýun alýan ýaly edip, elini galdyrdy. Günäkär. Şeýlemi? diýip, Daliýa güldi we kelpeňlik bilen elini onuň kükregine goýdy we oňa berk gysylyp ondan sorady, Siz ýene nämede günäkär? Sorag Daliýanyň oýlap bileninden hem beter agyrly boldy. Hemme zatda diýen ýaly diýip, Tarik ýuwaşja jogap berdi. Yzyma düşüň, men size bir zat görkezmek isleýärin, diýip, gyz aýtdy. Onuň elinden tutup, Daliýa Tarigi bütin märekäniň içinden amatlyja baga alyp bardy. Bu ýerden Galliapolisiň we uçup gonýan uçarlaryň ýanyp-öçýän çyralary görünýärdi. Gaty owadan, diýip, Tarik aýtdy. Hawa, diýip, Daliýa hem aýtdy we olar, görnüşden keýplenip, ýekelikde seslerini çykarman durdular. Siziň adyňyz kim, erbet oglanjyk? diýip, Daliýa ümsümligi böldi. Tarik. Tarik kim? Tarik Jamil. Siziň taryhyňyz nähili? Tarik Jamil, diýip, Daliýa sorady. Kim siz we bu ýerde näme etýärsiňiz? Eger bütin hakykaty gürrüň beräýse, onda Daliýanyň owadanja gözleriniň nähili boljakdygyny Tarik göz öňüne getirdi. Men maslahatçy, diýip, Tarik piwadan bir owurtlap aýtdy. Näme boýunça maslahatçy, diýip, Daliýa gyzyklandy. Kompýuterler boýunça. Neneň bu gyzyksyz? Bu hut şeýledir. Siz nireden? Hemme ýerden, diýip, Tarik jogap berdi. Soňky bäş ýylyň içinde men köp wagtymy Ýewropada ýaşadym. Hakykatdanammy? diýip, Daliýa gyzyklanyp sorady. Mysal üçin nirede? Madridde, Parižde, Berlinde, islendik ýerdi. Emma meniň kompaniýam Brýusselde ýerleşýär. Men Pariži halaýaryn, diýip, Daliýa biznesiň jikme-jiklerine üns bermän aýtdy we munuň üçin Tarik oňa gaty minnetdardy. Aýratynam baharda, haçan-da howa şeýle bir arassa we ýakymly bolanynda, güller gülläninde we köçeler söýgülilerden doly bolanynda. Siz ol ýerde ulaldyňyzmy? diýip, Tarik piwasyny içip sorady. Ýok, Iordanda, diýip, Daliýa jogap berdi. Emma men British Airways-iň ýolçusy we käwagtlar men Pariže bolan reýsde kimdir birini çalyşýaryn. Siziň işiňiz lezzet berýän bolsa gerek. Käwagtlar, diýip, Daliýa gaýgylanyp aýtdy. Emma şahsy durmuş edinmek kyn. Siz nämäni göz öňünde tutýarsyňyz? Meniň diýýänim haçan-da sizi işe alanlarynda, diňe bir iňlisler däl-de, eýsem ähli kompaniýalar size mugt syýahat etmegi, dünýäni görmegi we şuňa meňzeşleri wada berýärler. Emma iş ýüzünde bolsa siz elhenç ýagdaýda işleýärsiňiz. Siz hemişe eliňiz çemodanly. Haçan-da siz ukudan oýananyňyzda, özüňiziň nirededigiňizi bilmeýärsiňiz. Siz öýüňiziň nämedigini bilmeýärsiňiz. Öz işdeşleriňden başga biri bilen dostlaşmak gaty kyn. Hawa, siz uçarmanlaryň birine aşyk bolup bilersiňiz. Olaryň hemmesi bolsa öýlenen. Ýa-da ýolçy gyza. Olaryň hemmesi bolsa bihaýa gyzlar. Ýagny diňe gyzlardan lezzet alýarlar. Emma näme etmeli? Bu hünär pul gazanmaga mümkinçilik berýär. Şeýle diýip Daliýa çilimini sordy. Dina bilen Merwat näme? diýip Tarik sorady. Siz joralar ahyryn. Asla beýle däl. Bu näme diýdiňiz? Ýok, maňa nädogry düşünmäň, diýip Daliýa aýtdy. Olar gaty oňat gyzlar we men olar üçin islendik zady ederin. Edil olaryň hem meniň üçin edişleri ýaly. Emma biz biri-birimizi kän oňat bilmeýäris. Biz ýöne bilelikde otagy kireýine alýarys. Çünki aýry-aýry otag almak biziň üçin gaty gymmat düşýär. Mundan başga-da, olaryň ikisi-de Air France-da işleýärler we biz gaty seýrek duşýarys. Olaryň ikisini-de Nýu-Ýorka geçirdiler. Indi biz hiç-de görüşmeris. Hawa, gynanýaryn. Durmuş şeýle, diýip, Daliýa uludan demini aldy. Onda günäkärler üçin rahatlanma ýok. Näme üçin siz başga bir iş bilen meşgullanmaýarsyňyz? diýip, Tarik sorady. Mysal üçin näme bilen? Kompýuterleri satmak bilenmi? Bu hem ýaşaýyş üçin pul gazanmaga mümkinçilik berýär. Size şeýle iş ýaraýarmy? Çydap bolýar diýip, Tarik aýtdy. Siziň aýdyşyňyz ýaly, men ýeke men. Meniň üçin bu iş oňat. Emma siz ýaly adam üçin başga bir zat gerek öýtýärin. Siziň nämäni göz öňünde tutýarsyňyz? Men siziň ýakymly, owadan, açyk durmuşdan doly gyzsyňyz we size nämedir oňat zat gerek. Daliýa yzyna öwrülip, kellesini gapdala burdy-da, göni onuň gözlerine seretdi. Siz meni owadan hasaplaýarsyňyzmy? Onda men näme üçin oturyşyga geldim öýtýärsiňiz? Tarik egildi-de, mähir bilen ogşady. Daliýa dessine jogap berdi we onuň garaşmadyk güýji bilen olaryň üstünden Boeing 747 uçary gonmak üçin gaty ses bilen geçip gitdi. Tarik özüniň boýun towlap bilmejek teklibini Daliýadan eşitdi. Dina bilen Merwat oturylyşykdan soň dessine aeroporta gitýärler, diýip, Tarigiň ogşanyndan soň Daliýa ýuwaşja aýtdy. Şu gün otag meniň eýeçiligimde galýar. Bu mümkinmikä? Tarik gyzgynynyň ýene-de galýandygyny duýdy. Maňa goşulyşmak isleýärsiňizmi? diýip, gyz Tarigiň şu wagta çenli eşidip görmedik, maýyl ediji ses bilen aýtdy. Ol muny gaty isleýärdi, emma ony iki zat gününe goýmaýardy. Raniýa we egnindäki gaty agyryly ýara. Ol bu pikirleri kowdy. Raniýa bilen bary gutardy. Ol bu hakda göni we anyk aýtdy. Durmuş dowam etýär. Tarik bu durmuşdan ýene-de hezillik alyp biler. Ikinji böwet kynyrak. Nähilidir bir düşündiriş oýlap tapmaly bolar. Emma owadan we muňa maýyl bolýan gyz bilen gijäni geçirmäge oňat hiç zat päsgel berip bilmez. Gaty isleýärin, diýip, ol pyşyrdy bilen jogap berdi we Daliýa onuň eline açary tutdurdy. 901-nji jaý, diýip, Daliýa aýtdy. Bu ýerde biraz garaşyň. On minutdan duşarys. Meniň otagym çep tarapdan üçünji. Men gapyny açyp goýaryn. Ýigrimi bäşinji bap. Akad we hyzmatdaşlar edarasy Beýrutdaky Amerikan uniwersitetiniň golaýyndaky uly bolmadyk iş merkezinde ýerleşýärdi we Godoryň özüniň ikinji gezekki bu ýere gelmeginde pikir edişi ýaly, bu bina özüni esaslandyryjynyň gylyk-häsiýetlerini beýan etýärdi. Ol göze ilip durmaýar. Maron Akadyň özi ýaly sada we biraz syrly. Gapydaky ýazgy diňe kompaniýanyň adyny görkezýärdi. Ol logotipsiz, internet sahypasyz we näme bilen meşgullanýandygyny görkezmeýärdi. Kabulhananyň mebeli gaty owadandy we hatda ýeterli derejede gymmat bahalydy. Emma bu ýerde milliarder müşderilerden gelýän millionlarça pullara görkezer ýaly hiç zat, Diwarlarda suratlardyr heýkeller ýokdy. Diňe ok geçmeýän aýnalar, girelgedäki koridordaky we holdaky syn ediş kameralary firmanyň näme bilen meşgullanýandygyny hakynda gürrüň berýärdi. Emma Marwin bilen Rami tarapdan aýan edilen öňdengörüjilige seretmezden, bir gowşak bogun galdyrypdy. Ýasmin Zeýtun. Ertiriňiz haýyr, hanym Jasmin, diýip, Kodr onuň holdaky oturgyjynda oturyp aýtdy. Size ýene-de görenime şat. Uniwersitetiň owadanja uçurymy bolan Jasmin ýylgyrdy we edil soňky ýyllaryň içinde bolmasa-da, soňky ençeme aýlaryň içinde edara gelen görmegeý erkekleriň birinji bolşy ýaly edip kirpiklerini gyrpdy. Hoş geldiňiz, inspektor Kodr, diýip, ol jogap berdi. Men siziň üçin ýene näme edip bilerin? Men öýe gaýdyp barýaryn. Emma jenap Akatlar ýa-da olaryň hyzmatdaşlarynyň biri şu gün gelmedimikä diýip, sizden soramagy makul bildim. Ýok, gaty gynanýaryn diýip, Ýasmin edil kömek edip bilmeýändigi üçin gaty gynanýan ýaly edip aýtdy. Hiç hili täzelik ýok. Onsoň näme diýip Godur aýtdy. Men ýene bir gezek synanyşmalydym. Baş üstüne siziň bilen gürleşmek gaty ýakymly boldy, diýip, gyz jogap berdi. Sizde meniň nomerim barmy? Bolýar, diýip, Jasmin stoluň üstünde onuň kartoçkasyny agtaryp, oňa görkezip aýtdy. Akatlaryň birinden maglumat alanymda, hökman siziň bilen habarlaşaryn. Siz gaty mähirli, diýip, Godur gitmäge taýynlanyp aýtdy. Hawa, ýene bir zat. Men sizi diňleýärin. Maronyň Pariždäki söýýän gyzy, diýip, Godur aýtdy. Men onuň bilen gürleşmelidirin. Öz barlygymyz bilen bagly bolan birnäçe soraglary oňa bermelidirin. Ony tapyp bilerim ýaly, sizde onuň nomeri ýokmy? Siz Raniýany göz öňünde tutýarsyňyzmy? diýip, sada gyz jogap berdi. Meniň pikirimçe, hanym Fafazy onuň söýýän gyzy diýip hasaplamak gaty dogry bolmaz. Emma Marwinde oňa bolan käbir duýgular bardy. Muňa şübhelenip bolmaz. Duýgular bardy, diýip, Godur hanym Jasminden bilýän maglumatlary çekip aljak bolup, sorady. Hawa, jenap, diýip, iş ýerinde ikilerinden başga hiç kim bolmasa-da gyz pyşyrdy bilen aýtdy. Geçen tomusda Marwanyň oňa söz aýdandygy, Raniýanyň bolsa muny terk edip, ýitirim bolandygy hakynda gürrüň etýärler. Ýitirim bolan? diýip, Godur sorady. Men şeýle eşitdim, diýip, Jasmin birden gaýgylanyp aýtdy. Bu elhenç bolan bolsa gerek. Indi bolsa bularyň bary. Men jenap Akad üçin gorkýaryn. Ol gaty oňat adam. On minutdan Kodr maşynly aeroporda, howlugyp, Skilede jaň etdi. Onuň ady Raniýa Fafas, diýip, ol Lemýanyň kän wagtdan soň, telefony alanyndan soň, aýtdy. Ol 24 ýaşynda, şepagat uýasy. Ol bu ýerde ulaldy. Emma on ýyl mundan ozal Pariže göçüp giden. Emma ol maýda göçüpdir, Marokka. Siz degişýärsiňiz, diýip, Leými aýtdy. Hiç-de, diýip, Kodur jogap berdi. Raniýa, Rabatdamy? diýip, Lemi sorady. Jýuwol munuň üstünde işleýär. Men tizden bilerin. Siz oňat işläpsiňiz, Kodur, diýip, aýdanynda Lemýanyň sesinde soňky günleriň içinde birinji gezek hakyky şatlyk eşidildi. Sizden oňat detektiw bolup biler. 26-njy bap. Tarik, beýleki sürüji hem şeýle çynlakaý heläk boldumy? Tarik soragy eşitdi, emma oňa jogap bermek islemän, edil uklap ýatan ýaly etdi. Emma Daliýa öz soragyny gaýtalady. Biraz wagtdan soň öwrüldi-de, haýallyk bilen gözlerini açdy. Perdelerden daňyň gününiň altyn şöhleleri ýalpyldaýardy. Daliýa jogaba garaşyp, ony berk gujaklady. Tarik ýalana öwrenişipdi we bu onuň üçin problema däldi. Emma özüne nämälim bolan sebäbe görä, şu gün bu gyza aldamak onuň üçin utançlydy we bu soragdan nädip gaçyp boljakdygyny hem bilmedi. Hawa, şeýle bolsa gerek diýip gorkýaryn, diýip ol ahyrsoňy jogap berdi. Polisiýa onuň güýçli serhoş bolandygyny aýtdy. Ol ýaňyja oturylyşykdan gelen eken. Ünsli bolman, netijede ine, gümp. Ony men gaýdyp görmedim. Daliýa titräp gitdi. Sen ölüp bilerdiň. Tarik sesini çykarmady we biraz wagtdan soň şeýle diýdi. Men bu hakda pikir etmek islemeýärin. Ol aşakdan köýnegini galdyryp, ony geýdi. Ölüm hakdamy ýa-da çaknyşyk hakda diýip, Daliýa sorady. Hem ol hem-de beýlekisi hakda diýip, ýerinden turdy-da, jalbaryny geýdi. Şonuň üçin seni gije garabasma eýledimi? Garabasma? diýip sorady. Daliýa başyny atdy. Seniň ýadyňda ýokmy? Ýok, diýip, ol ýene-de aldady. Tarik näme diýdi? Daliýa näme eşitdi? Gije sagat üçde, diýip, Daliýa gürrüň berdi. Sen dişleriňi gyjadyň. Iki tarapa yrgylladyň. We bir zatlar diýip samyradyň. Anyk näme diýdim? Daliýa ýorgan bilen üstüni ýapdy. Ýok, saklanyň, men günäkär däl, diýen ýaly etdiň. Men oňat düşünmedim. Çünki ukymdan çalaja oýanypdym. Hudaýa şükür diýip, oýlandy-da ýene sorady. Soň näme? Hiç zat. Sen gapdalyňa öwrüldiň-de, ýene-de ukladyň. Sen hiç zady ýadyňa salyp bilmeýärsiňmi? Ol ýadyna salýardy, emma oňa hiç gürrüň berip bilmeýärdi. Ol diňe bir şertde diri galyp bilýär. Eger iki durmuş alyp barsa, ol özüne ýene bir ýalňyşlyk etmäge rugsat berip bilmez. Ýok, ýadymda. Aşak eglip, Ol Daliýany ogşady we şeýle diýdi, Şu wagt meniň saňa soragym bar. Aýdyber. Seniň indiki reýsiň haçan? Diňe duşenbe agşamynda, diýip, ol jogap berdi. Näme? Diýmek, dynç günleri sen boşsuň. Men Aleksandriýa myhmançylyga gitjekdim. Dostuňkamy? Ýok, joramyňka, diýip, Daliýa ýylgyrdy. Gezelenjiňi goý. Näme üçin? Gel bu dynç günlerini bile geçireliň. Onsoň biz näme ederis? Asla bilemok diýip, Tarik jogap berdi. Gel, ertirlik edineli we bir zatlar oýlap taparys. Islän zadyňy. Islän zadymy? diýip, Daliýa oňa şübhe bilen seretdi. Islän zadyňy diýip, Tarik gaýtalady. We ol ylalaşar diýip, lapykeçlik bilen umyt etdi. Ol hut şu wagt kimdir biri bilen ýakyn gatnaşyklara girip töwekgelçilik etýändigine düşünýärdi. Emma bar zady gözegçilik astynda saklap biljekdigine ynamlydy. Ol özüniň tukat we hapa otagynda ýeke boljakdygyny hatda göz öňüne-de getirip bilmeýärdi. Daliýa owadan, şadyýan we durmuşdan doly we entek ol öz ýanyndaka, ol ne Raniýa, ne-de Kodur bilen Lemi hakda pikir eder. Şertleşdik, Tarik Jamil diýip, ahyrsoňy Daliýa aýtdy. Gel, syýahatçylar bolan kişi bolalyň. Daliýa Kairde bir ýyldan hem gowrak ýaşapdy, emma şähere hiç-de aýlanmandy. Tarik bu ýerde täze adamdy. Kairde ol Liwanyň premýer-ministri bilen bolupdy, emma özi üçin harçlar ýaly onuň hiç haçan hem wagty bolmandy. Ine-de, olar çalt ýuwnup, Şeratonda ýeňil ertirlik naharyny edinip, takside Han al-Halil bazaryna gitdiler we bu ýerde wagtlaryny edil ýaş är-aýallar ýaly geçirdiler. Olar yslardan doly köçelerden ýörediler, gymmat bahaly gadymy döwür goşlary dükanlaryna gitdiler, Nagip Mahfuz kafede türkçe kofe içdiler. Sen Nagip Mahfuzyň haýsydyr bir romanyny okadyňmy? diýip, diwarlaryň çym-gyzyl reňkli mata bilen örtülen aýratyn otagda oturanlarynda Daliýa sorady. Bu ýerde olar çatmanyň içinde gizlenen ýalydy. Diňe birini diýip, ol gökäni dişläp jogap berdi. Lideriň aradan çykan güni. Bu gaýgyly roman, diýip, Daliýa aýtdy. Eýsem, onuň ähli romanlary hem gaýgyly dälmi? diýip, Tarik Daliýadan sorady. Ýok, hemmesi däl, diýip, ol jogap berdi. Olarda maňa söýginiň taryhlary ýarady. Meniň söýgüli gyzym suwdan çeňňegini çykarýar. Ol boş, emma ol meniň barmagymy deşýär. Şu güne çenli saklanyp gelen nyşan galdyrýar. Niliň kenarynyň boýnunda, biziň öýümiziň alnynda men onuň hiç bir zada ýaramaýan balykçydygyny aýtdym. Emma ol meni tutdy we men gana guýuldym. Sen meni geň galdyrýarsyň, diýip, Tarik aýtdy. Mahfuza, meni kakam öwretdi, diýip, Daliýa jogap berdi. Haçan-da men kiçi bolanymda, ol uklamazymdan ozal onuň romanlaryny okap berýärdi. Hiç bolmanda bir babyny, emma ony yryp bilenimde käwagtlar köpräk hem okap berýärdi. Haçan-da ulananymda, men özüm olary okap başladym. Sen hemmesini okadyňmy? Pýesalarynyň hemmesini däl, ýogsam ähli romanlaryny we gürrüňlerini. Olar gaty jadyly. Sen öz durmuşyňdan gidip, başga dünýä aralaşýarsyň. Uzak wagtlap men ulananymda, ýazyjy boljakdygyma ynamlydym, emma tä bir was-was adamyň Mahfuza pyçakly hüjüm eden gününe çenli bu hakda eşidenimde özümiň nirededigim entegem ýadymda. Çynyňmy? diýip, Tarik haýran galdy. Bu gaty ir, 95-nji ýa-da 96-njy ýyllarda bolupdy ahyryn. 1994-nji ýylyň on dördünji oktýabrynda, diýip, Daliýa aýtdy. Sen dogrudanam ýadyňdan çykarmansyň. Daliýa öz käsesine seretdi. Bu meniň doglan günümdi. Meniň on üç ýaşym dolupdy. Men mekdepden geldim we ejem gürrüň berdi. Ilki bilen men ynanmadym we doganyma jaň etdim. Ol bolsa munuň hakykatdygyny tassyklady. Men öz otagyma ylgap gidip, gapyny ýapdym we agladym. Diňe ertesi gün daňdan çykdym, ilkinji gezek maňa ýakyn bolan adam ýogalypdy. Men edil babamy ýa-da hatda kakamy ýitiren ýaly boldum. Emma men onuň ýaşajakdygy hakynda eşitdim we şeýle bir şat boldum, şeýle bir ýeňilligi duýupdym. Edil egnimden agyr ýük düşen ýaly boldy we men ýene-de agladym. Dostlarym meni. däli hasaplaýardylar. Emma meniň üçin bary birdi. Meniň Mahfuzyň diridigi üçin şatdym we onuň ýene-de ýazmagyny dowam etdirmegi üçin dileg edipdim. Ol dogrudan-da ýene ýazdy. Sen şeýle ýagdaýy başyňdan geçiripmidiň, Tarik? Sen öz ýakynlaryňdan birini ýitirdiňmi ýa-da ýitirdim diýip gorkupmydyň? Arasyny daş saklamak üçin özüne ýakyn bolup, Raniýanyň edişi ýaly öz ýüregini döwmezligi üçin, ýogsa-da özüniň hakykatda kimdigini bilmegi üçin gyzyklanýan bolaýmasyn diýip, Tarik ýene-de aldamaly duýgusy bilen bilýärdi. Emma ýüregi başga zat diýýärdi. Hawa, olar bir-birleri bilen çala tanyşdylar. Olar diňe düýn duşupdylar we ol özüniň şeýle jogap berýändigini eşitdi. Ata-enemi men on dört ýaşymdakam, olar aradan çykdylar. Mina goýlan maşyn ýarylypdy. Munuň nähili bolandygyny men doganym bilen gördük. Eger-de, bizem birnäçe metr ýakynrakda bolsadyk, bizem ýogalardyk. Wah, Daliýa geň galdyrylypdy. Men islemedim. Men bilmedim. Aladalanma, diýip, ol ýumşak aýtdy. Bu gaty ir bolupdy. Men gaty gynanýaryn. Biraz wagtlap amatsyz ümsümlik dowam etdi. Onsoň Daliýa sorady. Sen ölümi kän gördüň, şeýle dälmi, Tarik? Ol başyny atmady. Hiç zat diýip jogap bermedi. Jogap bermek isledi, emma başarmady. Daliýa onuň elinden tutdy. Onuň birinji islegi yza çekilmekdi. Ol hiç haçan hem birini özüne haýpynyň gelmegini islemeýärdi. Emma ol bu gyzyň hem göwnüne degmek islemeýärdi. Mundan başga-da, onuň elleri şeýle bir ýyly, näzik we rahatlandyryjydy welin, ol özüniň pikirleridir duýgularynyň kimdir birini gyzyklandyrýandygyny ýadyna salyp bilmeýärdi. Belki-de, ýene bir ýere gideris, diýip, Tarik biraz wagtdan soň teklip etdi. Gideliň, diýip, Daliýa jogap berdi. 27-nji bap. Bir sagatdan olar biri-birleriniň ellerinden tutup, birnäçe sagadyň içinde müňlerçe ýyllary duýmaga synanyşyp gowaklary ýatlatýan Müsür muzeýiniň zaly boýunça gitýärdiler. Daliýa özleriniň sowgat dükanjygynda satyn alan ýol görkezijiden bölekleri okaýardy. Şu ýerde näçe eksponat bardygyny bilýärsiňmi? diýip, Daliýa özleriniň hek daşyndan ýonulyp ýasalan patyşa ogly Rahopetiň we onuň aýaly Nafretiň heýkelleriniň, şeýle-de Amenhotep üçünjiň hazynalarynyň ýanyndan geçenlerinde sorady. Bilmeýärin, diýip, hiç haçan muzeýleri halap görmedik Tarik jogap berdi. Emma şu wagt Ol gyzyklanma döretmäge synanyşýardy. Çünki Dali üçin bularyň bary gaty gyzyklydy. Takmynan aýt, bolýar, million. Ýok, çyn aýt, näçe? Onda ýarym million diýip pikir etýärin. Gaty gülkünç. 120 müňi goýlan, ýene 150 müňi saklawhanalarda saklanýar diýýärler. Bolanymy diýip, Tarik ajy sözledi. Muňa-da muzeý diýilýärmi? Aldawçylyk. Sen çydar ýaly däl, diýip, ony tirsegi bilen itdi. Sen masgarabaz bolmaly ekeniň. Dogrudanam, diýip, ol mukallady. Kompýuterler boýunça dünýädäki birinji masgarabaz maslahatçy. Näme üçin bu meniň kelläme gelmändir? Bes et, diýip, Daliýa onuň degişmelerine üns bermän, aýtdy. Gel, Tutuň hazynalaryna seredeliň. Olar basgançaklar boýunça ikinji gata galyp. Tutalhamonyň sergisine gitdiler. Ilki bilen olar, bir wagtlar Luksoryň ýanyndaky Patyşalar jülgesindäki mazarçylygyň girelgesini goran altynly iki sany gara heýkelleri gördüler. Onsoň olar ullakan çüýşe gaplar içinde goýlan altyn çaýylan agaç sarkofaglara syn etdiler. Birnäçe asyrlaryň içinde bütin galan bu sarkofaglar meşhur britan arheology Goward Karter tarapdan ýigriminji ýyllarda tapylypdy. Gaty geň diýip, Daliýa aýtdy. Seret, bu uly sarkofagyň içinde kiçi, onuň içinde ondan hem kiçisi bar. Birnäçe minutdan soň olar üçünji zala girdiler. Garaňky edilen tebigy klimatly otag. Soň bolsa diýip, Daliýa pyşyrdy bilen sözüni dowam etdirdi. Şolaryň içinde ine bu sarkofag bar eken, muňa bolsa altyndan ýasalan kiçisi, soňkusynda bolsa bu altyn maskanyň. Içindäki Tutanhamonyň öz jesedi bar eken. Olar yşyklandyrylan, aýna gabyň alnynda saklandylar. Onuň gapdalynda gorag bardy. Onda Tarigiň kellesine ömründe gelip bilen iň täsin eksponat bardy. Bu olmy? diýip, Tarik pyşyrdy bilen sorady. Ol hakykymy? Elbetde diýip, Daliýa jogap berdi. Reňklere, işiň jikme-jikligine üns ber. Gaty geň. Daliýa mamlady. Guýma, ýylmanak altyndan taýýarlanan, gök, sary we gyzyl reňk bilen bezelen öleninden soňky ýasalan maska bir wagtlar ýurda we halka hökümdarlyk eden ýaş patyşanyň ýüz keşbini aýdyň şekillendirýärdi. Gapdaldaky çüýşeden ýasalan gaplarda Tutanhamon bilen jaýlanan beýleki gymmatbaha altyn we kümüş zatlar we hazynalar goýlandy. Bir adamda şeýle baýlygyň bolandygyny sen göz öňüňe getirip bilýärmiň? Diýip, Daliýa, eger asla baha berilmeklige mümkin edilýän bolsa, onda bahasy ençeme milliardlarça funta barabar bolan hazynalaryň saklanýan otagyna seredip sorady. Göz öňüne getirýärsiňmi? Adam geljek durmuşynda bularyň baryndan peýdalanyp biler diýip, bu hazynalaryň baryny adam bilen bile jaýlaýarlar eken diýip, Tarik aýtdy. Hawa diýip, Daliýa aýtdy, bu gaty gaýgyly. Emma ähli faraonlar şeýle pikir edipdiler, diýip, Tarik sözüni dowam etdirdi. Hazynalary göklerdäki durmuş üçin saklamak niýetleri bilen piramidalary gurupdyrlar. Bu hazynalary bolsa, garakçylar we ogrular dargadypdyrlar. Goragçy olaryň ýuwaşrak gürleşmeklerini haýyş etdi we olar seretmeklerini dowam etdirmegi çözdüler. Olar Tutalhamonyň buýrugy bilen doly bolan otaglardan geçdiler. Bular peýkamlar, ok-ýaýlar, özüniň oýnamak isleýän oýunlary, jöwzada ter etdiren altyn ýelpewaçlary we hatda özüniň bir wagtlar oturyp beýik imperiýasyna hökümdarlyk eden altyn tagtydy. Ýarym sagatdan soň olar gitmek üçin pul töläp, mumiýalar zalyna geldiler. Birinji Ramses ikinjiň mumiýasydy we Tarik jesedi Monte-Karlanyň meýithanasynda saklanylýan Rafik Remzi hakda pikir etmän bilmedi. Olar guran ýüze süňkli barmaklara we agaç faraonyň tenini örtüp duran goňur ýapga seretdiler. Daliýa diýip, Marwin gapdalynda eşidip biljek goragçy ýokmyka diýip, daş-töweregine göz aýlap, pyşyrdady. Hawa diýip, ol jogap berdi. Sen göklerdäki ýaşaýşa ynanýarsyňmy? Daliýa yzyna öwrülip, oňa geň galyjylykly bakyşy bilen seretdi. Elbetde, sen ynanmaýarsyňmy? Ynanýaryn diýip pikir etýärin. Pikir etýärsiň? Ýok, ynanýaryn. Ýöne men bilmeýärin. Wajyp däl. Daliýa birden göneldi. Onuň ýüzüniň beýany üýtgedi we Tarigiň gulagyna pyşyrdy bilen aýtdy. Meni bagyşla. Men seni bu ýere alyp gelmeli däldim. Men oýlanmandyryn. Bularyň bary ölümiň baýramçylygy. Ýok, ýok, gürrüň munda däl, diýip, ol aýtdy. Bary oňat. Ýöne, näme? Hiç zat. Ýok, näme? Biz gidip bilerismi? Aýtsana maňa. Sen ýol heläkçiligi hakynda pikir etýärsiňmi? diýip, Daliýa soranynda, onuň bakyşyndaky mähirlilik oňa gaty täsir etdi. Sen özüň neneň ölüme golaý bolandygyň hakynda pikir eden bolsaň gerek. Hawa, şeýle bolsa gerek, diýip, Tarik bar zady gürrüň bermegi neneň isleýändigi hakynda oýlanyp aýtdy. Bilýärsiňmi näme, Tarik Jamil, diýip, Daliýa onuň elinden gysyp pyşyrdady. Tarik ýaňagynda onuň deminiň ýylylygyny duýdy. Sen oňat adam. Hudaý bolsa oňat adamlary göklere goýberýär. Ine, seniň bilmeli zatlaryň bary. Ol özüniň Daliýany köşeşdirmek isleýändigini bilýärdi. Ol Tarigiň gaýgyly bolmagyny islemeýär. Emma Daliýa onuň şu wagt nähili gorkyny başyndan geçirmeýändigini bilmeýärdi. Eger Daliýanyň diýýäni dogry bolsa we Hudaý oňat adamlara göklere ýaşamaga rugsat berýän bolsa, onda ol ykbaly çözülen. Ol oňat adam däl. Ýönekeý. Emma elhenç hakykat hut şeýle. Ol Koder bilen Lemýanyň çak etýän işinde günäkär däl we eger işi kazyýete çenli barsa, onda günäkärlenýänleriň hiç birine-de ol etmedi. Ol Koder bilen Lemýanyň çak etýän işinde günäkär däl we eger işi kazyýete çenli barsa, onda günäkärlenýänleriniň. Hiç birini-de ol etmedi. Emma gökleriň hökümi näme? Eýsem, ol aldamakda, neşe ulanmakda günäkär dälmi? Öýlenmedik gyzlar bilen bile ýatýandygynda günäkär dälmi? Ata-enesiniň hormatyny ýadyndan çykarandygynda, aýratynam özi üçin başga ýoly, başga durmuşy saýlap almak baradaky ejesiniň sözlerine gulak asmandygynda günäkär dälmi? Ol bu hakda näçe kän pikir etdigiçe, sanaw şonça-da uzyndy we şonça-da ol sussupes bolýardy. 28-nji bap. Telefon jyňňyrdady we Kodur birinji jyňňyrdydan soň trubkany eline aldy. Kolett, haýyş etýärin, Raniýa Fafas boýunça bir zatlar tapandygyňy aýtsana diýip, ol Beýrut aeroportunda bilet üçin nobata duran ýerinden sorady. Ol şu gün Marokka uçmak niýetindedi. Telefon nomeri, salgysy, men hem ony, hem-de beýlekisini tapdym, diýip, Jewel aýtdy. Berekella! diýip, Kodur tas gygyrypdy. Raniýa Rabatdamy? Ýok, Kasablankada. Şeýle diýsene. Nirede? Kodur salgyny depderçesine ýazyp aldy. Onuň suraty barmy? Hut şu wagt aldym. Ony meniň telefonyma haýal etmän goýber. Bolýar. Berekella, Kolet, sen oňat işläpsiň. Sen Marokkanyň polisiýasy bilen habarlaşmadyňmy? Ýok. Maglumaty siz ilki bolup almak isleýärsiňiz diýip oýladym. Gaty oňat. Sen nädip ony tapdyň? Telefon kompaniýasy arkaly diýip, Jewel jogap berdi. Iň kyn bolany, gözlege rugsat berer ýaly birini tapyp, özümiň kimdigimi ynandyrmak boldy. Galany aňsat başa bardy. Berekella! diýip, Kodur şeýle şowlulyga ynanman ýene-de aýtdy. Bolýar, men Skelede jaň ederin. Entek bolsa bu Raniýa hakynda mümkin bolanlaryň baryny bil. Onuň soňky wagtlar kime jaň edendigini, nirede işländigini, onuň goňşularynyň kimdigini bil. Belki-de ol kimdir biri bilen bile otag kireýine alýandyr. Nähili maşynda gezýändigini anykla. Entek Marokkanyň polisiýasyny ara goşmajak bolýar. Ýuridiki çekeleşmesiz işlejek bolalyň. On minutdan inspektor Lemýa Kodur bilen gürrüňini gutardy we öz telefonyna gelen habary okady. Diýmek, Žan-Klod özüni saryýagyz gyzy bilen ahyrsoňy bir zatlar tapypdyr. Kim beýle pikir edip bilerdi? Ýagdaý gaty oňat barýar, diýip, Leme öz içinden oýlandy. Marwan papazyň jaýynda gizlenýändir. Munuň şeýle bolmagy gaty ahtimal. Ýa-da ol gaçgagyň nirededigini bilýändir we onuň yzyny tapmaga kömek edip biler. Nähili bolsa-da, ol papazyň jaýyna ilkinji bolup baryp ýetmeli. Hiltondan çykyp ol maşynyna mündi we Rabatdan yzyna Kasablanka howlukdy. Haçan ol gerekli jaýyna baryp ýetýänçä, bir eýýäm garaňky düşüpdi we goragçy öz stolunyň başynda irkilipdi. Galdyrgyjyň gapylarynyň sesi hiç kimi alada goýmaz ýaly, ol ýedinji gata basgançak boýunça çykdy. Ol 701-nji otagy tapdy. Gapyny iki gezek kakdy we ýaş aýalyň sesini eşitdi. Kim bar? Bu Fafas. Marwan şu ýerdemi? Leme öz sesini Marwanyň hiç haçan hem eşitmändigini bilýärdi. Emma özüni adam öldürendigi üçin ele düşürmejek bolup, ýaragly we ýene-de öldürmäge taýyn bolup gapynyň arkasynda durandygyna taýyn bolmaly. Siz sputnik telewideniýesini gurnamak babatda ýüz tutupdyňyz? diýip sorady. Hawa diýip, aýal jogap berdi. Birje minut. Ol gulpuň we zynjyrjagazyň neneň açylýandygyny eşitdi we ine, ol Kodoryň iberen suratyndaky meňzeýän Raniýa Fafazyň ýüzi. Leme gapyny itekledi. Raniýany elinden tutup, arka tarapyna öwürdi we boýnundan tutup durup, kellesine sapanjany tutdy. Marron Akad nirede? diýip sorady. Çalt jogap beriň. Elimi döwýärsiňiz, diýip, Raýnald gygyrdy. Wah, elim! Leme muňa üns bermedi. Ol meniň elimde, Marwin! diýip, Leme gaty sesi bilen gygyrdy. Eger siz ony diri görmek isleseňiz, ýaragyňyzy taşlaň-da elleriňizi ýokary galdyryp, haýallyk bilen çykyň. Ol bu ýerde ýok, diýip, Raniýa agyrdan ýüzüni çytyp aýtdy. Ol ýok! Marwin bu ýerde ýok. Men size ynanmaýaryn. Hanym Fapas, siz öz söýgüliňizi halas etmek üçin aldaýarsyňyz diýip oýlaýaryn. Ol meniň söýgülim däl. Hiç haçan hem bolmandy we ol bu ýerde ýok. Bu ynandyryjy eşidilýärdi. Emma Leme töwekgelçilik etmäge synanyşmaýardy. Tapanjany kellesine berk tutup, ol Raniýany öz ýany bilen äkidip, otagyň içinde seredişdirip başlady. Ammara seretdi, krowadyň aşagyna, onsoň ýuwunylýan otaga we ähli burçlardyr deşiklere seretdi. Ol diňe Marwanyň hiç ýerde bükülip durmandygyna göz ýetirenden soň, arkaýyn boldy. Ýuwaş! diýip gygyrdy-da, ol sapanjanyň sapy bilen Raniýanyň ýüzüne urdy. Ol bolsa ýykylyp aglap başlady. Çapylan dodagyndan gan akdy. Bolýar, şu wagt ol bu ýerde däl. Emma öňräk bardy. Siz kim? diýip, Raniýa gorkudan titräp sorady. Size näme gerek? Bu ýerde soraglary men berýärin, hanym Fafaz diýip, Leými onuň üstünden eglip durup, sapanjany oňa tarap uzadyp aýtdy. Men sizden ýene-de soraýaryn. Marwan Akad ýaňy-ýakynda siziňkide boldumy? Hawa, boldy diýip, ahyrsoňy Rani aýdyp bildi. Oňa näme gerek boldy? Ol bu ýerde galmak isledi. Emma men rugsat bermedim. Näme üçin şu ýerde? Näme üçin myhmanhanada däl? Ol ýaralanandy. Oňa kömek gerekdi. Siz hem oňa kömek etdiňizmi? Men şepagat uýasy. Ol sizi söýýär. Raniýa sesini çykarmady. Ol size söz aýtdymy? Maýda. Şeýle dälmi? Hawa, şeýle. Diýmek, ol sizi söýýär eken. Hawa, şeýle bolsa gerek. Siz ony söýmediňizmi? Men ony kowdum. Bu siziň onuň söýmeýändigiňizi aňlatmaýar. Çünki ol siziňkä geldi. Özüniň ýüz tutup biläýjek adamlarynyň arasyndan ol sizi saýladymy? Şeýle bolsa gerek. Ol siz entegem özüni biperwaý däl diýip oýlan bolsa gerek, şeýlemi? Mümkin. Hut kyn wagtda ol bize ýüz tutdy. Onuň ok ýarasy barmydy? Hawa, şoňa meňzeýär. Siz ony kowduňyz. Men onuň durmuşyna gatyşmagy islemedim. Adam öldürijiniň durmuşynamy? Men beýle diýmedim, diýip, Raniýa garşy çykdy. Muny diýmegiň wajyplygy ýok. Ol adam öldüriji däl, diýip, Raniýa aýtdy. Ol oňat adam. Oňa durmuşa çykaryňyz ýaly däl. Biz çagalykdan dostduk. Men onuň üçin islendik zat ederdim. Onda näme üçin siz etmediňiz? Men, men oňa elimden gelen kömegimi etdim. Emma siz onuň galmagyna rugsat bermediňiz. Men, Siz oňa pul berdiňizmi? Ýok. Siz oňa uçara bilet almaga kömek etdiňizmi? Ýok. Siz ony demir ýol duralgasyna eltdiňizmi? Ýok. Emma siz onuň nirededigini bilýärsiňiz, dogry dälmi, hanym Fafas? Raniýa ýatan ýerinde iki büküldi we titremesine döz gelip bilmeýärdi. Gözleri gözýaşlardan doludy we zordan gürleýärdi. Ýok. Men bilmeýärin, diýip aýtdy. Siz aldaýarsyňyz diýip oýlaýaryn. Men başga hiç zat bilmeýärin. Lemýa sapanjanyň saklaýjysyny tykgyldatdy. Haýyş etýän, maňa ynanaýyň, men onuň nirä gidendigini bilmeýärin. Men üçe çenli sanaýaryn, diýip, Lemýa aýtdy. Eger men özümi gyzyklandyrýany eşitmesem, sizi öldürerin. Emma men bilmeýärin, diýip, Raniýa aýtdy. Ant içýärin, eger bilsedim, men size aýdardym. Belki-de, aýtmazdyňyz, diýip, Lem aýtdy. Belki-de, siz dogrudanam ony söýýänsiňiz. Belki-de, onuň gizlenmegi üçin siz özüňizi gurban etmäge taýynsyňyz. Ýok. Ýagny hawa men ony söýýärin, emma men size dogrymy diýýärin. Bir, haýyş etýärin, jenap siz maňa ynanmalysyňyz. Iki, Bolýar, bolýar men size bilenimi aýdaryn, emma men kän bilmeýärin, ýöne haýyş etýärin, meni öldürmäň. Lemi uzak dowamly arakesmäni saklap durup şeýle diýdi, Bolýar, men garaşýaryn. Maron özüniň nirä gitjekdigini bilmeýändigini aýtdy, diýip, Raniýa çalt aýtdy. We oňa ynandym. Ol anyk näme diýdi, hanym Fafas? Ol diýdi, Ol belki-de Müsüre, belki-de Aýlagyň bir ýurtlaryna, bu ýerden daşrak bir ýerlere giderin diýen ýaly etdi. Bu bary, bilenlerimiň bary. Siz ynanmalysyňyz. Hawa diýip ol gaýtalady. Ol başga hiç zat diýmedi. Onuň bu ýerde bolandygyny ýene kimdir biri bilýärmi? Ýok, diňe men. Siziň ata-eneňiz? Ýok. Dostuňyz? Ýok. Gatdaky ýa-da otagyňyzdaky goňşyňyz? Ýok diýip, Rani onuň Leýla hakynda bilmezligi üçin aldady. Diňe men. Men başga hiç zat bilmeýärin. Haýyş etýärin, siz maňa ynanmalysyňyz. Leme ýene-de biraz saklanyp durup, onuň sözüne ynanyp bolarmy ýa-da ýok diýip oýlandy. Bolýar, diýip, ol ahyrsoňy aýtdy. Bu gaty bir kyn bolmady, şeýle dälmi? Raýna ýeňillik bilen demini aldy. Hut şu pursat gapy kakyldy. Gulp açyldy. Otaga Leýla elindäki harytlar bilen girip geldi. Ýüzündäki gorky bilen ol Lemýa we onuň elindäki sapança seretdi. Raniýa, näme boldy? diýip, ol titreýän sesi bilen sorady. Bu Marwan babatdamy? Bu sözler onuň ykbalyny çözdi. Lemýa iki gezek atdy. Sapançanyň sesini hiç kim eşitmedi. Leýla aşak ýykyldy. Onsoň ol Raniýa tarap öwrüldi-de, ýene iki gezek atdy. 29-njy bap. Godur, Raniýa papazyň jaýynyň alnynda taksiden çykdy. Näme üçin çalt gelmediňiz diýip, Leme nägilelik bilen aýtdy. Bu ýer Beýrutdan daş, diýip, Godur onuň gürleşişine üns bermän jogap berdi. Maronyň nähilidir bir nyşany barmy? Ýok, bar ýuwaş. Gyzlar, men diýdim-ä bar ýuwaş. Olaryň bu ýerdediklerine ynanmalymysyňyz? diýip, Godur sorady. Şu wagt men hiç zatda ynamly däldirin, diýip, Lem aýtdy. Emma wagtymyzy ýitirmeli däldiris. Gireliň. Marwany duýdansyz ele alarys diýip umyt etýärin. Olar hola girdiler. Bu gezek goragçy oýady. Leme öz nyşanyny görkezip şeýle diýdi, Biz Raniýa Fapasy agtarýarys. Biziň bilşimize görä, ol şu ýerde ýaşaýar. Hanym Fapazmy? diýip, goragçy gaýtadan sorady. Hawa, gaty oňat gyz. Ol öz jorasy Leýla bilen ýedinji gatda, 701-nji otagda ýaşaýarlar. Sizi ugradaýynmy? Hökman däl, diýip, Leniýa jogap berdi. Godara golaýlaşdy. Basgançak boýunça ýokary galyň. Barlaň, ol ýeri arassamy? Ýokarda duşuşarys. Ol özüniň gulluk sapançasyny çykaryp, galdyrgyja mündi. Godur hem ýaragyny çykardy-da, jaýa girip, çykanlarynyň hiç birine hiç zat diýmezligi goragça duýdurdy. Onsoň ol ýakymsyz işiň parahat gutarmagy hakynda dileg edip, basgançak boýunça ýokary galyp başlady. Ol Marwanyň adam öldürijidigine ynanyp bilmeýärdi. Lemýanyň çaklamalarynda bir zat ony kanagatlandyrmaýardy. Emma seresaplyk päsgel bermez. Ahyrsoňy Marwan Akad aýratyn taýýarlygy geçipdi. Ol Lemýa bilen 701-nji otagyň alnynda duşdy we olar üm bilen öz hereketlerini ylalaşdyrdylar. Üç diýende Kodyr gapyny döwdi we ikileri-de ellerindäki ýaraglary bilen otaga kürsäp girdiler. Kodyryň elhenjine olar Raniýa bilen onuň jorasynyň jansyz bedenlerini tapdylar. Marun Akad olary öldüripdir diýip, Lemi aýtdy. Iň esasy zat, Marwany onuň ýene başga birlerini öldürmezinden ozal tutmaklyk, haýal etmän otagy barlamak, yzlary we beýleki subutnamalar babatda barlamaly. Emma ilki bilen Marwanyň suratyny polisiýanyň ähli bölümlerine, telewideniýä, awtobus we demir ýol duralgalaryna, Marokkanyň aeroportlaryna we deňiz duralgalaryna ibermeli. Belki-de, ol entegem şu ýerdedir we biz onuň gaçmagyna ýol berip bilmeýändiris. Otuzynjy bap. Şenbe güni daňdan Tarigiň telefony jyňyrdady. Emma ol muňa üns bermedi. Bir sagatdan soň jaň ýene-de eşidildi. Emma Tarik ýuwunýardy we ony eşitmedi. Ýene bir sagatdan soň telefon ýene-de jyňyrdady. Indi boş otagyň içinde Tarik bilen Daliýa ýene bir güni bilelikde geçirmek üçin gidipdiler. Rami şeýdip wajyp täzelikleri oňa habar berip bilmedi. Bireýýäm gyş düşüpdi. Emma Tarik Jamil bilen Daliýa Nuruň romany edil bahardaky Niliň dilkawy kimin gülläp ösýän möwsümindedi. Duşenbe gününiň bu salkyn daňynda, ertirlik naharyndan soň, olar Kair diňiniň 185 metr ýokarsyna çykdylar. Bir-birleriniň ellerinden tutup, olar aşakda ýaýylyp gitýän şähere seretýärdiler we kim gözel ýerleriň kän sanyny bilýändigi babatda bäsleşýärdiler. Olar çaltlyk bilen Müsür muzeýini, galany Rafik Aly bilen Ibn Tulunyň. metjidini tapdylar. Galanlary myhmanhanalaryň, köp otagly jaýlaryň we iş merkezleriniň köplügi ümürde ýaly zordan tanalýardy. Sen haçan hem bolsa bir wagt piramidalarda bolup gördüňmi? diýip, Dali sorady. Meniň üçin boýun almak utançly, diýip, ol jogap berdi. Emma men hem bolmadym, diýip, Dali şatlykly aýtdy. Gel, ol ýere baralyň. Men olary ýakyndan görmek we çölde düýelere münüp çapmak isleýärin. Sen düýelerde gezmegi göz öňünde tutýarmyň? diýip, Tarik gaýtalap sorady. Ýok, men çapmak isleýärin, diýip, Daliýa gözlerindäki otjagazlar bilen aýtdy. Tarik onuň gujuryna we durmuşa bolan erkine haýran galýardy. Bu ony ter etýärdi we ruhlandyrýardy. Ol eginlerini gysyp, şeýle diýdi, Onda näme, çapmak bolsa, çapmak bolsun. Olar taksi tutup, Gize gitdiler. Şol ýerde olar Heopsyň piramidasyna girdiler. Mazaryň zalynda durup, olar bir wagtlar onuň özünde nähili hazynalary gizländigini göz öňlerine getirdiler. Onsoň olar iki ýol görkezjileri alyp, çöle gitdiler. Olar gaýdyp, ne Nagip Mahfuzyň ölümi, ne-de Taryň ata-enesiniň ýogalmagy, ne-de özüniň aýdyşyna görä, ýarasynyň peýda bolmagyna sebäp bolan ýol heläkçiligi hakda gürrüň etdiler. Godur, Lemýa, Monte-Karlo we Rafik Rems hakda ýatlaman bolardy. Olar edil ýaşajyk söýgüliler kimin durmuşdan keýplenýärdiler we Tarik üçin bu suwsuzlykdan soňky ter etýän bir öwürt suw ýalydy. Sfinksiň ýanynda meniň ilkinji boljakdygym hakynda jedel ederismi? diýip, Daliýa gygyrdy. Ýeňilen agşamlyk nahary üçin tölär. Öz düýesini şarpyklap, Daliýa ony yzda galdyryp, çäge depeleri boýunça çapyp gitdi. Yza galmajak bolup, Tarik onuň yzyndan kowdy. Daliýa oňat çapýardy. Edil bütin ömür munuň bilen meşgullanan ýaly. Onuň gara saçlary arkasynda galgaýardy. Ol Tarikden 40-50 metr öňe gitdi. Emma ol söweşsiz boýun boljak däldi. Düýesini güýçlüräk depip, ol tizligini çaltlandyrdy. Olar depe boýunça ýokary galyp, beýle tarapdan aşak gitdiler. Onsoň bir-biriniň yzyndan ýene birnäçe depelerden geçdiler we ine, Daliýa bir depäniň arkasynda ýitirim boldy. Emma diňe biraz wagtlyk üçindi. Çünki Tarik onuň yzyndan ýetip barýardy. Daliýa bir zatlar diýip gygyrdy. Gülýärdi we öjükdirýärdi. Hut şu-da oňa ýeňmeklik üçin çözgütlilik berdi. Ol özüniň üç ýaşly düýesinden bir zady sykyp çykarjakdygy, emma üstünlikli bolmady. Ony ýarym beden ozup, Daliýa Sfinksiň aýak ujunda syýahatçylaryň toparyna deňeşip, olary gorkuzdy. Onsoň ol demini dürsemek üçin çöle tarap yzyna öwrüldi. Ol aglara çen gülýärdi. Tarik hem gülýärdi we ony birden özüniň ynamly bolşuna görä, Raniýadan başga hiç kime duýmadyk nähilidir bir duýgy eýeledi. Meniň üçin bir zat satyn al, diýip, Daliýa gujaklaşanlarynda aýtdy. Bir zat satyn almak, diýip, ol düşünmän sorady. Mysal üçin näme? Bilmeýärin, diýip, Daliýa ony güýçli gujaklap we boýunlaryndan ogşap güldi. Nämedir bir aýratyn, geň zat. Haçanda seniň ýitirim bolup, seni hiç haçan görüp bilmänimde, sen hakda ýatlar ýaly, bir zat. Sen näme hakda diýýärsiň? diýip, Tarik sorady. Näme üçin sen beýle pikir etýärsiň? Çünki erkekler hut şeýle hereket etýärler ahyryn, diýip, ol jogap berdi. Islänini alýarlar-da, iň duýdansyz pursatda senden azat bolýarlar. Daliýanyň gözleri oýunçy seretýärdi. Emma nähili degişme bilen aýdylandygyna seretmezden, islenileni gazanypdy. Tarik özüniň ot bilen oýun etýändigine düşündi. Kimdir biri bu gyzy gaty güýçli öýkeledipdir we indi ol ýene-de oňa agyry ýetirmäge ýakyndy. Hawa, bu gyz oňa degişli, emma ol özi bilen oýun etmeklerini islemeýär. Ol özüniň çynlakaý kabul edilmegini isleýär. Emma bu problema bilen şu wagt meşgullanary ýaly onda ne wagty, ne-de islegi bardy. Bu gyzyň näme duýýandygyna seretmezden ol onuň bilen uzak wagtlap galyp bilmeýär ahyryn. Bu ýöne mümkin däl. Birnäçe günden, hepdeden ýa-da aýdan soň Rami jaň eder we onuň yzy boýunça gelýändiklerini aýdar we ol ýene-de ýitirim bolmaly bolar. Şeýdip, ol bu gyzdan iň duýdansyz pursatda ondan azat bolar. Eger ol bu gyz bilen diňe gijäni ýa-da dynç günlerini geçirmek islän bolsa, şonda has ýeňil bolardy. Emma özüniň haýran galmagyna, bu gyzyň duýgularynyň özi üçin uly mana eýedigine Tarik düşünip galdy. Bu gyzda onuň özüne ýaýran bir zat bardy we ol oňa agyry ýetirmek islemeýärdi. Käbir erkekler belki-de şeýle hereket etýändirler, diýip, Tarik ony özüne çekip we mähir bilen ogşap aýtdy. Emma men däl. 31-nji bap. Temany üýtgetmäge umyt edip, Tarik Daliýany syýahatçylardan doly dükanly köçeler bilen alyp gitdi. Ahyrsoňy, olar bir iň meşhur Kair ussahanasyna baryp ýetdiler. Bolýar, diýip, olar oňa girenlerinde Tarik pyşyrdap aýtdy. Men bu ýerde seniň isläniňi satyn alaryn. Daliýanyň gözleri ýalpyldady. Islän zadyňmy? diýip, şatlykly sorady. Islän zadyňy diýip, ol tassyklady. Ýöne nämedigini aýdaý! Daliýa onuň elinden berk gysyp, daş-töweregine göz aýlady. Dükanyň diwarlary owadan suratly papirusyň ullakan sahypalaryndan doludy. Men size kömek edip bilerinmi? diýip, satyjy sorady. Men size gaty oňat bahany teklip edip bilerin. Siz bize ussahanany görkezip bilersiňizmi? diýip, Tarik sorady we Daliýa başyny atdy. Hezil edip, ser diýip, ýaşy ýigrimden uly bolmadyk ýaş ýigit aýtdy. Ol olary yzky jaýa alyp bardy we bu ýerde papirusyň baldaklarynyň nädip uzyn ýuka süýümlere bölünýändigini, onsoň olardaky şekeriň eremegi üçin olary suwa batyrýandyklaryny, soň örülip, berk gysylýandygyny, soňundanam bolsa berk sahypalaryň peýda bolary ýaly uzak wagtlap guradylýandygyny görkezdi. Ine, bu hakda gürrüň beriň, diýip, Dali sorady. Hut şo wagt ýaş oglan açyk gök, gyzyl we altyn reňkler bilen adamlaryň, haýwanlaryň we iýeroglifleriň çekilen owadan agaç çarçuwaly ullakan surat hakda gürrüňini gutarypdy. Soňky höküm, diýip, satyjy aýtdy. Ol gaty meşhur. Bir wagtlar bu suratyň nusgalary ähli öýlerde, mazarlarda we Müsüriň ybadathanalarynda bolupdy. Näme üçin? diýip, Tarik sorady. Ol nämäni aňlatýar? Gadymy müsürleriň ynamlaryna görä diýip, satyjy düşündirişine başlady. Haçanda adam öleninde, oňa höküm garaşýar we ol bütin ömründe edenleri üçin Hudaýyň alnynda hasap berýär. Suratyň ýokarky bölegindäki keşpleriň alnynda dyzyna çöküp duran, çep burçdaky adamy görýärsiňizmi? Hawa, bu geljek durmuşdaky adam. Ol on dört kazylaryň öňlerinde dyzyna çöküp dur. Özüniň günäkär däldigine ant içýär. Ol olara gurbanlar teklip edip, özüni jennetde goýbermeklerini soraýar. Ol ýerde kim diýip, Tarik ondan sorady. Bu onuň özi dälmi? Aşakdaky çep burçdakymy? Hawa. Hawa, bu hut şol adam. Ony adalatlylyk köşgüne eltýärler. Ol ýerde onuň oňatmy ýa-da erbetdigi, günäkärmi ýa-da ýokdugy çözüler. Onuň öňündäki ullakan terezini görýärsiňizmi? Hawa, öleniň ýüregini çep tarapda, adalatlylyk galamyny bolsa sag tarapda goýarlar. Eger ýürek galamdan agyr bolsa, onda diýmek, ol günäden doly. Ýagny adam jennete gideri ýaly ýeterli derejede oňat däl we ol dowzaha gider. Eger-de onuň ýüregi ýeňil bolsa, diýmek, ol oňat, arassa adam. Ol jennete iberiler. Suratdaky adam arassa we elinde baky durmuşyň açary bolan şol keşp ony gökleriň tagt zalyna alyp barýar. Size surat ýaraýarmy? Ýok, diýip, özüni gaty amatsyz duýýan Daliýa jogap berdi. Maňa nämedir başga birini görkeziň. Daliýa agaçda oturan iki kepderili beýleki surata üns berdi. Emma Tarik soňky höküme seretmegini dowam etýärdi. Nädip kesgitläp bolýar? diýip, ol sorady. Nämäni kesgitläp? diýip, satyjy sorady. Ýüregiň ýeterli derejede arassadygyny nädip kesgitläp bolýar? Nädip dowzaha däl-de, jennete barjakdygyňy nädip bilmeli? Emma satyjy soraga jogap bermedi. Edil Tarigiň hem. bilmeýşi ýaly onuň hem bu soragyň jogabyny bilmeýändigi anykdy. Birden Tarik gorkyny duýdy. Ol özüne bu soragy gaýta-gaýta bermegini dowam etdirdi. Öz ykbaly çözülýänçä, ol bu soragyň jogabyny tapmalydyr. Ol Dali üçin surat satyn aldy. Elbetde, başgasyny, owadan we gymmatyny. Nilde gämili gezýän iki sany aşyk juwanlaryň suratyny satyn aldy. Emma özi bolsa soňky hökümiň döreden täsirlerinden azat bolup bilmeýärdi. Ol edil özüniň bütin durmuşynda kabul eden ähli samsyk çözgütlerini aglap, intäk mümkinkä durmuşynyň akymyny üýtgedip, ony täzeden başlamaklygy hakynda ýalbarýan ejesiniň sesini eşidýän ýalydy. Emma nämeden başlamaly? Kime ýüz tutmaly? Ol bir zatlary üýtgetmäge taýyn. Onuň durmuşy nädogry tarapa gitýär. Onuň ugruny nädip üýtgetmeli? Olar Daliýanyň jaýyna dolanyp geldiler. Ýuwundylar, geýimlerini çalyşdylar we aeroportdan daş bolmadyk Mowenpik myhmanhanasyna tarap ýola düşdüler. Daliýanyň Londona bolan agşamky reýsinden öňräk Tarik ýakylan şemler bilen agşamlyk naharyny gurnady. Daliýa gaty bagtlydy. Tarik bolsa özüni gaty betbagt duýýardy. Düýn agşam Dina bilen Merwat maňa elektron poçta boýunça hat iberipdir diýip, Daliýa aýtdy. Saňa aýtmagy ýadymdan çykarypdyryn. Hawa, diýip, Tarik özüniň alnynda el degirmedik ýaly galdyrylan naharlara seredip aýtdy. Olar intäk Nýu-Ýorkda özleri üçin jaý tapypdyrlar. Dina indiki dynç günlerinde goşlaryny äkitmek üçin geljekdigini aýdypdyr. Biraz sesini çykarman durup, Daliýa şeýle diýdi, Olaryň bu ýerden gidendiklerine ynanyp bilmeýärin. Özüm üçin täze goňşulary gözlemelidirin diýip oýlaýaryn. Men bu jaý üçin ýeke özüm töläp bilmeýärin. Hawa, diýip, Tarik sygyr etiniň bir bölegini agzyna atyp aýtdy. Tarik, bary oňatmy diýip, Daliýa ondan sorady. Hawa, bary oňat, diýip, ol özüne üçünki käse şeraby guýup aýtdy. Sen edil bir ýerlerde, gaty daş ýerlerde ýaly. Sen daňdankyň ýaly däl. Edil dynç günlerindäkiň ýaly däl. Ýok, diýip, ol jogap berdi. Ýöne, ol sesini kesdi. Ýöne näme? diýip, Daliýa sorady. Tarik ony aldamak islemeýärdi. Ol öz ýüreginiň häzirkisinden hem agyr bolmagyny islemeýärdi. Bu baradaky pikir ony gaty alada goýýardy. Umuman, onuň durmuşy durşuna ýalandan durmaýardymy? Ol Tarik Jamil däl. Ol brýusselli kompýuter boýunça maslahatçy däl. Ol Kairde kompaniýasynyň sahamçasyny açjak däl. Çynlakaý gatnaşyklara hem taýyn däl. Özi hakda Daliýanyň bilýänleriniň bary ýalan. Men ýöne sen hakda kän pikir ederin, seni göresim geler, diýip, ol ahyrsoňy Daliýa seredip aýtdy. Bilelikde bolan günlerimiz meniň üçin gaty oňat günler boldy. Meniň üçinem, diýip, Daliýa onuň elinden tutup aýtdy. Sen adaty däl gyzsyň. Daliýa ýylgyrdy. Emma onuň soragy biraz skeptiki äheňinde aýdylypdy. Adaty däl diýýänim, men seniň bilen kän wagtymy geçirmek isleýärin diýen manyda diýip, ol Daliýanyň iki ellerinden berk tutup aýtdy. Sen ertir sagat näçede dolanyp gelersiň? Men günortana ýakyn, günüň ýaryna dolanyp gelmeli. Bolýar, men garaşaryn. Wada berýärsiňmi? diýip, Daliýa onuň elinden gysyp sorady. Wada berýärin. 32-nji bap. Tarik gijäni Daliýanyň jaýynda geçirdi. Öz jaýynyň hojaýynynyň kireýine tutan süpürijileri we ussalary bütin gün işlediler. Emma olaryň işleriniň netijeleri asla görünmeýärdi. Ýene kän iş edilmelidi. Mundan başga-da, Daliýanyň otagy ençeme esse kiçidi, ýylydy, onda gyzdyryjylaryň işleýändigi sebäpli we amatlydy. Aýnalarda perdeler bardy. Aşhana stolunyň üstündäki açyk reňkli küýzelerde bolsa ter güller bardy. Krowatlarda arassa düşekler, ullakan ýorganlar we ýumşak ýassyklar bardy. Hemme ýerlerde Daliýanyň bolup gelen ýurtlaryndan getirilen her hili zatlar bardy. Iň esasy zat, gap-çanaklar ýuwlandy. Holodilnikde we ammarda iýmit kändi. Gaz plitasy işleýärdi we bu eger şu ýerde galmak barada sorag ýüze çykaýanda. onda munuň galmaklygyň peýdasyna çözülmegine ýardam etýärdi. Tarik özüne kofe etdi we aşhanadan tapan kökeleri bilen garbandy. Onsoň ol Daliýa hakda doly düşünjä eýe bolmak maksady bilen onuň goşlaryny gözden geçirmäge başlady. Saz enjamynyň gapdalyndan ol modaly sazly diskleri we soňky müsür, ýewropa we amerikan filmli DVD-leri tapdy. Hemmesi elipbiý boýunça ýerleşdirilendi. Geýim şkafynda täze köýnekler asylgydy, täze köwüşler durdy. Mahmal gutujyklar bezeglerden doludy. Ol modaly žurnallaryň petdesini tapdy. Wagios we Kosmopolita ol suwuň aşagynda ýüzmek üçin akwalangy tapdy. Tekjelerde Ortaýer deňzinden Karib deňzine çenli bolan sypaýyşlaryň suratlary durdy. Şeýle-de Nagip Mahfuzyň ähli romanlary. Mundan başga-da, ol marihuanaly gizlin ýeri tapdy we bir çilimi otlady. Oňa özüniň agtarýan maglumatyny berip bileri ýaly we gündeligi ne-de maşgala suratlaryny tapmandygy ony geň galdyrdy. Daliýa Nur nähili adamka? Ol nireden, ol nämä ymtylýar? Ol Tarigi gyzyklandyrdy. Emma ol bu gyz hakda gaty az bilýär. Ol Daliýanyň Lordaniýanyň bir ýerlerinde ulalandygyny bilýärdi, emma hut nirededigini bilmeýärdi. Ol onuň Fransiýada nähilidir bir kolleji gutarandygyny bilýär, emma haýsy kollejdigini we onuň näme öwrenendigini bilmeýär. Ol onuň dünýä syn edip, mugt syýahat edip bilmek mümkinçiligine eýe bolar ýaly, British Airways-e işe girendigini bilýär. Ol onuň 23 ýurtda bolandygyny we özüniň nobatdaky üçünji rugsadyny Awstraliýada geçirmäge umyt etýändigini bilýärdi. Ol bu gyz üçin, edil özüniň hem onuň üçin bolşy ýaly, gaty syrly bolup galýardy. Jogaplaryň gözleginde Tarik krowadyň ýanyndaky komodyň çekerini açdy we onuň içinde Şarm el-Şeýniň sypaýyjylaryna iki-üç günlük dynç almalary teklip edýän reklamaly kitapçalaryň petdesini tapdy. Ol dogrudanam syýahatlar bilen gyzyklanýar. Tarik bolsa özüniň soňky gezek haçan dynç alanyny ýadyna-da düşürip bilmeýär. Daliýa bolsa dünýäni görmek we durmuşyň dolulygyny duýmaklyk pikiri bilen bütinleý tutgaýly ýaly görünýärdi. Ol bir ýerde oturyp bilmeýärdi. Haçanda onuň birnäçe gün boş wagty bolanda, ol nähilidir bir adaty däl ýerlere giderdi. Näme üçin? Ol nämeden gaçýar? Tarik petde kagyzlary gözden geçirmäge başlady. Onda Hiltonyň we Ris Karltonyň suratlary bolşy ýaly, Four Seasons Marriott-a, Movenpick Jolie Willianyňky hem bardy. Aşakda British Airways logotipli ýan depderçesini tapdy. Oňa Daliýanyň eli bilen üç adamlyk nomeriň bahasy, senesi, dürli sypaýyjylaryň oňatlyklary we erbetlikleri hakynda ýazgy edilendi. Ol bularyň baryny öz ýerinde goýup, bu syrly gyz hakynda maglumat gözlemegini dowam etmäge synanyşjakdygy we birden ol syýahatyň çak edilen senesine seredeninde, onuň üsti çyzylandy. Ýakyndaky Roždestwo bile Täze ýylyň arasyna düşýärdi. Ol näme üçin Daliýanyň syýahatdan el üzendigine düşündi. Dina bilen Merwat göçüp gidipdiler we Daliýa indi jaýy üçin töläp bilmeýärdi. Şarm el-Şeýndäki dynç alyş hakda bolsa gürrüň edip oturmagyň geregi ýok. Onsoň Tarik oýlandy. Eger men Daliýanyň dolanyp geleriniň ertesi güni üçin planlar bireýýäm düzülendi. Biletler satyn alnypdy. Çemodanlar ýygnanandy we bary suw astynda ýüzmek üçin gerek bolan goşlar bilen bilelikde taksiniň ýük goýulýan ýerine ýerleşdirilipdi. Tarik girelgede elindäki gül dessesi bilen Daliýa garaşýardy. Daliýanyň ähli duýgulary gözlerinde beýan boldy. Ol ynanyp bilmedi. Olar bilelikde Şarma gitýärler. Çynmy? Göni şu wagt bary tölenen. Emma ol nireden bildi? Ol nädip baryny beýle çalt gurnap bildi? Özüniň hut şeýle adama aşyk bolandygy bilen neneň eli geldi? Tarik onuň ähli soraglaryna özleriniň Sinaý ýarym adasyna bolan reýse münenlerinde jogap berdi. Onuň haýran galmasy we şadyýanlygy Tarigi şatlandyrýardy. Durmuşynda hiç haçan hem Tarik garaşylmadyk joşguna ýol bermändi, emma ol özüni oňat duýardy we bu diňe başlangyjy diýip umyt etýärdi. Kairden gitmeklik birnäçe sebäplere görä oňat, gün, çäge we deňiz tolkunlary öz betbagtçylyklaryndan ünsüni sowmak üçin oňa geregi-de hut şu. Ol Daliýa bilen mümkin boldugyndan kän wagtyny geçirmek isleýär. Sen gaty eli açyk adam, diýip, ahyrsoňy Daliýa aýtdy. Emma men şonda-da düşünmeýärin, sen muny näme üçin etdiň? Meniň seni göresim geldi, diýip, ol jogap berdi. Uçar gonmaga taýýarlanýardy. Tarigiň elinden berk tutup, Daliýa oňa gysyldy. Çynyňmy? diýip, ol ýylgyrma bilen sorady. Çynym, diýip, Tarik jogap berdi. Kairde seniň oňat jaýyň bar. Emma onda sensiz men özümi gaty ýeke duýaryn. Men seniň senenamaňy tapdym we ýakynda birnäçe günläp dynç günleriňdigini bildim. Men durup bilmedim. Baryny özümiň planlaşdyrmagym men tarapdan gaty edepsiz bolan däldir diýip umyt etýärin. Elbetde boldy, men muňa gaty şat, diýip, Daliýa jogap berdi. 33-nji bap. Olar Ritz-Karlton myhmanhanasynda ornaşdylar we iki güni edil ýaş satynjalar kimin geçirdiler. Olar giç turdular we düşekde ertirlik naharyny edindiler. Suwuň boýunda Güne ýandylar. Gündiz Gyzyl deňizde suwa düşdüler. Otaglaryna dolanyp gelip, olar hetden aşa höweslerine berildiler. Gündiziň güni howanyň gyzgynlyk derejesi otuza ýetýärdi we demirgazykdan ýeňilje şemal öwüsýärdi. Gijelerine on bäşden aşak düşmeýärdi. Hiç hili bulutlar, ýagyş, tüsse, telefon jaňlary, elektron poçta boýunça habarlar ýok. Mundan oňat bolup bilmeýär we munuň hiç haçan gutarmazlygyny Tarik gaty isleýärdi. Üçünji gün ol irden turup ertirki ylgamaklyga ýola düşdi. Ol Monte-Karloda alan ýarasyndan özüne geldi. Güýji gitdigiçe dikelýärdi. Ol gülüp bilýärdi, ýüreginde aýdym aýdyp bilýärdi. Ol söýgüden serhoşdy, onda özüne şeýle oňat duýýandygyna bolan başga düşündirişi ýokdy. Tarik hiç haçan hem muňa meňzeşi başyndan geçirmändi. Hatda Raniýa bilen-de. Onda Raniýa bolan aýratyn duýgular galypdy we olary hemişelik saklaryn diýip oýlaýardy. Emma Raniýa hiç haçan hem Daliýa ýaly onuň duýgularyna jogap bermändi. Daliýa ony isleýärdi. Tarik onuň üçin gereklidi. Daliýa bilen ol özüni aýratyn duýýardy. Tarik ony söýdi we bary gaty çalt bolup geçdi. Kenar ýakasy boýunça dört mil ylgap, Tarik Rise dolanyp geldi we mümkin boldugyndan ýuwaşlyk bilen otaga girdi. Daliýa entäk uklap ýatyrdy. Ol perişdä meňzeýärdi. Onda şeýle bir owadanlyk we rahatlyk bardy. Belki, bularyň bary onuň diňe düýşünde görünýändir. Ol ýuwundy-da, geýimlerini geýdi. Şu gün gözel ýerlere syn edip, dükanlara aýlanyp bolar. Belki-de olar welosipedli gezerler ýa-da paraseýling bilen meşgul bolarlar. Onuň üçin parhy ýok. Olar Daliýanyň islänini ederler. Iň esasy zat, bile bolsalar bolany. Ertiriň haýyr, diýip, Tarik ýuwnulýan otagdan çykanyny Daliýa aýtdy. Ertiriň haýyr, diýip, ol ony ogşap aýtdy. Sen özüňi nähili duýýarsyň? Gaty oňat. Iýmek isleýärin, diýip, Daliýa jogap berdi. Menem, diýip, Tarik aýtdy. Näme bilen meşgullanjakdygymyz hakynda oýlanarys. Bolýar, diýdi-de, Daliýa ýuwnulýan otagyň gapysyny ýapmazyndan ozal, ýene bir gezek ogşamagyny talap etdi. Entäk Daliýa ýuwunýarka, Tarik otagy tertibe getirdi. Ol Daliýanyň balkonda guran geýimlerini ýygnap, çemedana saldy. Krowadyň aşagynda ol onuň açarlaryny we el telefonyny tapdy. Haçan-da, ol olary onuň sumkasyna saljak bolanynda, onuň içinden birnäçe hatlar düşdi. Olaryň köpüsi tölenilmedik hasaplardy. Emma bukjalaryň biri onuň ünsüni özüne çekdi. Bu, bir hepde mundan ozal iberilen Iordan markaly hatdy. Hat açykdy we Tarik ony okaman durup bilmedi. Okanlary ony aňk-taňk etdi. Meniň mähriban Daliýam! Seniň ýaňy-ýakyndaky hatyň üçin sag bol. Seniň Kalim bilen. mundan beýläk duşmaýandygyňy bilip, ejeň bilen özümiň neneň şat bolandygymyzy söz bilen aýdyp bilmeýärin. Onuň ýaşaýyş durmuşyny biziň gollamandygymyzy sen bilýärsiň. Neşe, alkogol, gijeki oturyşyklar, biz seni şeýle adama durmuşa çykmagyň üçin ulaltmadyk. Ol mesihi däl we hatda oňat ýa-da çynlakaý adam däl. Onuň bilen gatnaşyklaryňy bozup, durmuşyň täze sahypasyna başlandygyňa biz şat. Seniň üçin biziň oňat we takwa, özüňi bütin ömür söýjek adamy tapmagymyza sen taýynmyň? Sen Ýusef hakynda näme pikir etýärsiň? Bir aý mundan ozal, ony öz ýanyma ýygnagyň çopanynyň kömekçisi edip alandygymy sen bilýärsiňmi? Ol ýygnakda gaty oňat hyzmat etýär. Çagalar üçin Mukaddes Kitap sapaklaryny, dynç güni mekdebini we ýaşlar toparyny alyp barýar. Ol entegem saňa biperwaý däl diýip hasaplaýaryn. Saňa jaň eder ýaly, oňa seniň telefon nomeriňi bereýinmi? Ejeň bilen men gaty şat bolardyk. Sen haçan öýe gelersiň? Biz seni görmek isleýäris. Sen Ýusef bilen duşup bilerdiň. Seniň ähli doganlaryň seni görmek isleýärler. Menem. Hat ýazyp dur, haýyş. Seniň söýgüli kakaň. Hat Petra Bible Church ýygnagynyň resminama kagyzynda çap edilendi we onda Iordaniýanyň günortasyndaky kiçijik şäherjigiň poçta salgysy görkezilendi. Tarik gaty geň galypdy. Bu nämäni aňlatýar? Daliýa mesihimi? Onuň kakasy ýygnagyň ruhy çopanymy? Bu nähili bolup bilýär? Düşnüksiz. Daliýa alkogol içgileri içýär, neşe çekýär, durmuşa çykmadyk bolsa-da, onuň bilen bile ýatýar. Ol boýnunda haçjagaz görmeýär. Onuň mukaddes kitaby-da ýok. Onuň düşünişi boýunça, Daliýa hem edil özi ýaly ýiten adam. Tarik üçin din hiç haçan hem maňa eýe bolmadyk zatdy. Emma ol mesihi maşgalada önüp-ösmedi. Näme üçin Daliýa ondan şeýle wajyp zat gizledikä? Kalim diýýänleri kimkä? Ýusef kim bolýar? Näme bolýar? Ol Tarikden ýene näme gizleýärkä? Eýsem, Tarigiň özi ondan hiç zady gizlemeýärmi? 34-nji bap. El telefony jyňyrdanda, Tarik haty öwrenmegini dowam etdirýärdi. Ol titredi-de, nomere seretdi. Dogany jaň etýärdi. Salam, Rami, diýip, ol aýtdy. Marwan, sen nirede? diýip, Rami gaharly aýtdy. Men saňa bireýýäm birnäçe günläp jaň etýärin. Sen bireýýäm diri dälsiň diýip gorkdum. Meniň ýagdaýlarym oňat, diýip, Tarik arkaýyn aýtdy. Ýöne, men gaty işli boldum. Näme boldy? Işli boldum? diýip, Rami sorady. Nähili iş? Bu seniň işiň däl. Sen näme, däli bolduňmy, Marwan? diýip, Rami sorady. Men seniň diri galyp, azatlykda bolmagyňa kömek etjek bolup, öz durmuşymy howp astyna salýaryn. Sen bolsa, birnäçe günläp ýitirim bolýarsyň-da, indi hem bolsa meniň işim däl diýip aýtmaga batyrlyk tapýarsyň. Sen mamla diýip, Tarik sesini edil özüni aklaýany ýaly eşidilmezi ýaly edip aýtdy. Bagyşla. Sen muny çyn ýürekden aýtýarsyň diýip umyt etýärin diýip, Ram jogap berdi. Ol gazaba münüpdi. Emma özüne ele almaga synanyşýardy. Seniň ýitirim bolanyňdan bäri kän zat bolup geçdi. Ýakyndaky reýs bilen men Bagdatdan yzyma Beýruta uçýaryn. Monte-Karlonyň prokurory meniň çakylyk haty bilen inspektor Godder bilen gürrüňdeşlige gelmegimi buýrupdyr. Dowamly ümsümlik ara düşdi we Tarik munuň entek hemmesi däldigine düşündi. Ahyrsoňy Rami sorady. Näme üçin sen Raniýanyň Kasablanka göçendigini maňa aýtmadyň? Tarik aňk-taňk boldy. Bu oňa nireden mälim? Düşünmeýärin. Bes et, Marwan. Men seniň ol ýerde bolandygyňy bilýärin. Näme üçin ol ýerde bolandygyňy men bilmek isleýärin. Sen gizlenjekdigiňi aýdypdyň, hiç hili dostlar, hiç hili tanyş ýerler, sen wada beripdiň. Men nirä gitmelidigimi bilmedim diýip, ol boýun aldy. Maňa kömek gerekdi. Näme üçin diýip, Rami jogap talap etdi. Çünki meni ýaraladylar. Ine, indi sen kanagatlanýarsyňmy? Meni Monte-Karloda ganhorlaryň biri ýaralady we men şol ýerde. Ne-de Fransiýa keselhana ýüz tutup bildim. Yzyma kimiň düşenligi men bilmedim. Kime ynanmalydygymy hem bilmedim. Men Raniýaňka gitmekden başga zat oýlap tapyp bilmedim. Şeýdip, men onuňka gitdim. Ol maňa kömek etdi-de, gümüňi çek diýdi we şonuň üçinem men şu ýerde. Bu samsyk ýalňyşlyk boldy, Marwan, diýip, Rami aýtdy. Belki-de, sen mamlasyň diýip, ol ylalaşdy. Emma, bary ýerbe-ýer ahyryn. Şeýle dälmi? Ýok, ýok diýýäniň näme? Raniýa öli. Tarik özüni edil garnyna güýçli urgy edilen ýaly duýdy. Näme? Neneň? Ol pikir edip bilmeýärdi. Ol dem alyp bilmeýärdi. Bu neneň beýle bolup bilýär? Polisiýa onuň jesedini Kasablankadaky otagynda tapdy. Otagy bile kireýine alýan jorasynyň jesedini-de diýip, Rami düşündirdi. Ikisini-de ençeme gezek atypdyrlar. Beýle bolşy mümkin däl. Ol şol ýerde bolupdy. Rani ony gujaklapdy. Inspektor Koder iş ýerimdäki telefonda meniň üçin habar galdyrypdyr, diýip, Rami aýtdy. Ine, ol nädip bilipdir. Ol jenaýat bolan ýerde seniň barmaklaryň yzlarynyň gaty kändigini aýtdy. Onuň diwandaky ýassykda seniň saçlaryňy tapdylar. Goňşusy dükanyň eýesi seni ýakynda görendigini aýdypdyr. Seniň maşynyňy ol ýerden birnäçe mil aralykda tapypdyrlar. Leme jenaýaty seniň amala aşyrandygyňy tassyklap, seni tutmaklygy buýruk hatyny beripdir. Tarik hiç zat eşitmek islemedi. Ol özüni erbet duýardy. Ol kä şübhe duýardy, käte gahary we trubkany diwara oklap goýbermäge taýyndy. Şu ýerde Rami ýene diýdi, Bu entäk bar däl diýip gorkýaryn. Mundan hem erbet täzelikler bar. Näme? diýip, Tarik zordan aýtdy. Mundan erbet näme bolup biler? Leme bilen Kodur seniň Müsürdedigiňi bilýärler. Näme? Nireden diýip, menden sorama diýip, Rami aýtdy. Kodur maňa aýtmak islemedi. Leme bilen ol bireýýäm şol ýerde. Seniň suratyň Kairiň her bir poliseýinde bar we eger sen parahatlyk bilen boýun bolmasaň onda atmaklyga buýruk alypdyrlar. Emma men Raniýany öldürmedim, ant içýärin diýip, Tarik aýtdy. Men bilýärin diýip, Rami aýtdy. Onuň jorasyny-da men öldürmedim, muny Kloditiň adamlary eden bolsalar gerek, diýip, Tarik sözüni dowam etdirdi. Menem şeýle pikir etýärin we men ýaňyja Braziliýa ýene-de adamlary iberdim. Klodit bireýýäm San-Pauloda däldir diýip oýlaýaryn. Ol daglarda bolsa gerek. Emma biz ony we onuň bilen işleýänleriň baryny taparys. Men saňa wada berýärin. Emma munuň üçin sende bolmadyk wagt gerek. Sen haýal etmän ýitirim bolmalysyň. Taryň soňky birnäçe günläp ýaşan düýşi eredi. Bela dolanyp geldi. Ol ýene-de gaçmaly. Ylalaşmagyň neneň ýakymsyz bolýandygyna seretmezden Rami mamlady. Eger Klozit Remziniň iberen ganhorlary Marokkoda Raniýany tapan bolsalar, olar Müsürde ony hem taparlar. Olar ony özüniň amala aşyrmadyk jenaýatynda günäkär etdiler. Olar oňa garşy Ýewropanyň we Demirgazyk Afrikanyň bütin polisiýasyny aýaga galdyrdylar. Ol Kair ýaly şeýle uly şäherde hem gizlenip bilmeýär. Emma ol Daliýany hem galdyryp bilmeýär. Ol özüniň oňa aşyk bolmagy däldigini bilýärdi. Emma indi giç. Ol durup bilmedi. Eger bu gyz bilen bir zat bolaýsa, onda ol özüni hiç haçan hem bagyşlap bilmez. 35-nji bap. Daliýa ýuwunylýan otagdan açyk gök reňkli köýnekde we şol reňkdäki köwüşde çykdy. Hemişekisi ýaly, ol gaty owadan görünýärdi. Emma Tarik başga zat hakda pikir etýärdi. Ony Daliýanyň kakasyndan gelen bu hat we Raminiň eden jaňy aladalandyrýardy. Näme etmeli? Nirä gitmeli? Bir pursatda ol baryny Daliýa gürrüň bermäge taýyndy. Kim ol? Nädip pul gazanýar? Näme üçin gizlenýär we kim onuň yzyna düşüp ýör? Şeýle hereket etmek dogry bolardy. Emma bu oňat bolardymy? Ol çözgütlilik bilen bu pikirden azat boldy. Daliýa näçe az mälim bolsa, şonça-da oňat we howpsuz onuň üçin diýip, Tarik çözdi. Eger ol ony dogrudanam söýýän bolsa, onda ony. Mergen hakyndaky minalanan maşynlar we islendik pursat burçdan ganhoryň çykyp biljekdigi hakyndaky gürrüň bilen gorkuzmagyň geregi ýok. Belki-de bu dogry bolardy diýip ol pikirlendi. Emma adalatly bolmazdy. Tarik sagada seretdi. Ol öz hereketleriniň planyny haýal etmän düzetmelidi. Emma ol bir zatlar aýdyp ýetişmäkä, Daliýa onuň elindäki haty gördi. Bu näme? diýip, Daliýa ondan jogap talap etdi. Sen muny nireden aldyň? Tarik bir zatlar diýmäge synanyşdy. Emma Daliýa onuň sözüni böldi. Bu meniň kakamdan gelen hatmy? Sen ony meniň sumkamdan aldyňmy? Nädip beýle edip bildiň? Tarik Daliýanyň şeýle hereketleri sebäpli aljyraňňylyga düşüpdi we düşündirmäge synanyşdy. Men ýöne otagy tertibe getirdim we ol meniň elime düşdi. Men, munuň nämedigini bilmedim. Daliýa onuň elinden haty kakyp aldy. Ol hiç haçan hem Daliýany beýle görmändi. Ol gyzarypdy, elleri titreýärdi. Sen ony okadyňmy? diýip, ol sorady. Ony okamandygyňa ant iç. Men saňa diýdim ahyryn, diýip, ol samrady. Men munuň nämedigini bilmedim. Sen dogrudanam mesihimiň? Seniň kakaň dogrudanam ruhy çopanmy? Bu seniň işiň däl, diýip, ol gygyrdy-da, haty epleşdirip, ýumrulýan otaga ylgap gitdi we gapyny ýapdy. Näme boldy? diýip, ol wakalaryň şeýle gidişine aňk-taňk bolup aýtdy. Näme bolýar? Hawa, men seniň kakaň hatyny okadym. Onsoň näme? Seniň hakyň ýokdy, diýip, Daliýa gapynyň o tarapyndan gygyrdy. Indi ol aglaýardy. Sen meniň zatlarymy dörüşdirmäge hakly dälsiň, Tarik Jamil. Meni höküm etmäge seniň hakyň ýokdur. Sen meni eşidýärsiňmi? Hakyň ýok. Sen näme hakda diýýärsiň? diýip, ol gapynyň ýanyna gelip sorady. Emma gapy iç tarapdan ildirilendi. Men dörüşdirmedim we men seni höküm etmeýärin. Näme üçin men seni höküm etmelidirin? Meniň üçin ýöne gyzykly we bolany, bolsana, Daliýa, bes et, gapyny aç. Ýok, git şu ýerden! diýip, ol gygyrdy. Gitmerin, diýip, Tarik mümkin boldugyndan berk we arkaýynrak aýtdy. Men seni söýýärin we sen hakda bar zady bilmek isleýärin. Men seniň ata-eneň hakda bilmek isleýärin. Nähili bolýandygyna seretmezden seniň imanyň hakda bilesim gelýär. Seniň duşan oglanyň hakda we näme üçin araňyzy üzendigiňiz hakda baryny bilmek isleýärin. Tarik onuň aglamagyny bes edendigini eşitdi. Ol gapyny çekip gördi, emma ol ildirilgidi. Ol özi üçin uly maňa eýe bolan gyzy bilen näme bolýandygyna düşünmän gapynyň ýanynda oturdy. Daliýa, haýyş etýän, meni bagyşla diýip ol bolan ýagdaý hakda oýlanyp aýtdy. Men dogrudanam puşman etýärin. Men haty tötänlikde aýan etdim, ant içýärin. Emma sen mamla. Men ony okamaly däldim. Emma ynanaý, men seniň göwnüňe degmek islemedim. Munuň seniň gaharlandyrjakdygyňy men bilmedim. Aramyzda bolanlaryň baryny diňe şu ýagdaýyň bozmagyna ýol bermäliň. Ol haýyş etýärdi. Bu onuň üçin adaty zat däldi. Emma görlüp oturyşyna görä, ol maksadyna ýetip bildi. Daliýa bireýýäm aglamaýardy. Ýöne burnuny çekýärdi we dem alşy kadalaşypdy. Men näme edeýin? diýip, Tarik sorady. Ýöne aýt we men ony ederin. Birnäçe minutdan soň gapy çalaja açyldy. Maňa beýle seretme diýip, Daliýa burnuny çekip aýtdy. Gözleriňi ýum. Men elhenç görünýärin. Seretmän bilmeýärin diýip, ol şonda-da gözlerini ýumup aýtdy. Ol gapynyň doly açylandygyny eşitdi. Seniň aýtýanlaryňyň bary dogrumy? diýip, biraz wagtdan soň Daliýa sorady. Hawa, bary diýip, ol jogap berdi. Sen dogrudanam meni söýýärmiň? Hawa, men seni güýçli söýýärin. Bolmasa näme üçin men seni ogurlap, bu jennete getirerdim? Tarik muny özüniň aýdandygyna ynanyp bilmeýärdi. Ol bu gyzy oňat bilmeýär. Ol hem ony oňat bilmeýär. Tarik özüne çynlakaý gatnaşyklar etmeklige rugsat berip bilmeýär. Emma bu gyzda bir zat bardy welin, Tarik munuň alnynda durup bilmeýärdi. Bilmeýärin diýip, Daliýa ýuwaşja aýtdy. Men muňa düşünmäge synanyşaryn. Diýmek, sen meni bagyşlaýarsyň? diýip, Tarik ondan sorady. Ol sesini çykarmady. Muňa men düşünmäge synanyşaryn. Daliýa onuň ýanyna. sowuk kafeliň üstünde oturyp, onuň elinden tutdy we gözünden ogşady. Ahyrsoňy ol özüne seretmäge Taryga rugsat berdi. Gözleri aglap gyzarandy, gözüne çalan syýalary eräpdi, emma Taryk üçin ol öňküsinden hem owadandy. Ol Daliýanyň özüni näme üçin şeýle alyp barandygyna entegem düşünmeýärdi. Emma, ahyrsoňy, munuň näme manysy bar? Eger ol bir zatlar kabul etmeli bolsa, ol muny gaty çalt etmeli. Onda wagt ýok. Ol Lemýa bilen Kodoryň we müsür polisiýasynyň ähli ýollary ýapyp ýetişmäkäler, Şarymdan ökje götermelidir. Emma muny nädip etmeli? 36-njy bap. Daliýa marihuanaly çilimi otlap, birini Tarige hem teklip etdi. Bu problemalary çözmegiň usulymy? diýip, Tarik ýagdaýdan nähili çykmalydygy hakynda oýlanyp sorady. Daliýa başyny atdy-da, çilimi bir gezek sordy. Tarik hem teklip edilen parahatly şertnamany kabul edip, ol hem bir gezek sordy. Ol tüssede birnäçe minutlap ümsüm oturdylar we soň Tarik sorady. Saňa sorag bersem bolýarmy? Hawa diýip pikir etýärin. Näme üçin sen beýle gaharlandyň? Daliýa eginlerini gysyp, bakyşyny başga tarapa öwürdi. Bilmeýärin. Ýok, bilýärsiň diýip Tarik aýtdy. Daliýa ýene bir gezek çilimi sordy. Özüm üçin amatsyz boldy diýip pikir etýärin. Näme üçin diýip Tarik ýene sorady. Sen meniň mesihidigim hakda pikir edip bilerdiň, emma bu beýle däl. Meniň maşgalam mesihi, emma men ýok. Haçanda men kiçikäm, men ýöne rol oýnaýardym. Emma men hiç haçan hem ata-enemiň ynanýanyna ynanmaýardym. Bu meniň olardan gitmegimiň hem bir sebäbi. Bu haçan boldy? Gaty irdi diýip, Daliýa jogap berdi. Haçanda, men kolleje okuwa girenimde bolsa gerek. Şondan bäri sen dolanmadyň? Hawa. Sen öz maşgalaňy, dostlaryňy, şäheriňi küýseýärsiňmi? Umuman, hawa diýip, Daliýa oýlanyp jogap berdi. Onda sen ol ýere baryp gelseň bolmazmy? Daliýa uludan demini aldy. Çünki meniň kakam zalym hökümdar. Zalym hökümdar? Ol öz dininiň ähli düzgünlerine berk eýerýär. Bu, onuň ýaşaýyş durmuşy. Men beýle ýaşamaýaryn diýip, çözüp, yzyma seretmän gitdim. Olar nähili düzgünler? Tapawudy näme? diýip, Daliýa birden ýerinden turup, ýatylýan otaga gitdi we özüni krowada oklady. Duşuklara gitmeli däl, içmeli däl, neşe ulanmaly däl, ony etmek gadagan, muny etmek gadagan, ony etme, muny etme. Sen nähili pikir edipdiň? diýip, Tarik aýtdy. Ol hem krowatda ýatyp, ýokardaky ýelpewaja seretdi. Ol ata, atalar öz gyzlaryny goramalydyrlar ahyryn. Eý, sen kimiň tarapyndasyň? diýip, Dali aýtdy. Gulak as. Haçan-da seniň gyzyň bolanda, sen onuň arak içmegine, çilim çekmegine, meniň ýaly oglanlar bilen duşmagyna rugsat berermiň? Dali oňa tarap öwrülip ýylgyrdy. Belki-de, seniň ýaly bilen gezmegine rugsat bermerin. Tarik hem ýylgyrdy. Onuň kellesinde plan peýda boldy. Diýmek, seniň kakaň ruhany, şeýle dälmi? diýip sorady. Hawa, ol ruhy çopany, diýip, Daliýa jogap berdi. Tapawudy barmy? Umuman, ýok. Ol ýygnaga ýolbaşçylyk etýär, adamlara Isa hakda gürrüň berýär, garyplar hakda alada etýär we şuňa meňzeşlermi? Hawa, şeýleräk. Petra Bible Church näme? Bu meniň ulalan ýygnagym. Kakam onda intek men dogulmakam hem ruhy çopandy. Ol ulumy? Daliýa eginlerini gysdy. Ol ulalýar. Meni kiçi wagtymda onda otuz-kyrk adam bardy we çagalar ýok diýen ýalydy. Häzir bolsa, bilşime görä onda 150 adam bar we esasan-da maşgalalar, ýaş çatynjalar we kän çagalar. Şol ýerde sen bu Kalim bilen tanyş bolduňmy? Ýok, diýip, Daliýa başyny çaýkady. Nirede? Kollejde ikinji kursda. Biz joralarymyz bilen dynç günlerinde Pariže gitdik. Biz onuň bilen kafede tanyşdyk. Onsoň, näme onsoň, men oňa ýaradym, ol hem maňa. Biz duşup başladyk. Emma mundan hiç zat çykmady. Emma seniň kakaň üçin bu bidereklik bolmandyr, diýip, Tarik belledi. Kakam ony ýigrenýärdi, diýip, ol jogap berdi. Biraz oýlanyp durup. Daliýa anyklaşdyrdy. Ýogsam, ýigrenmedi, meniň kakam ýigrenip bilmeýär. Emma ol ony anyk goldamady. Näme üçin? Çünki Kalim mesihi däl. Umuman, ol hiç kim. Din ony gyzyklandyrmaýar. Emma kakam üçin bu ýeterlikli däl. Heniz men kiçikäm, ol meniň mesihi ýigide durmuşa çykmalydygymy aýdypdy we nokat. Näme üçin sen Kalim bilen duşuşdyň? Kakam kän zat diýmeýärmi? diýip, Daliýa nägilelik bilen jogap berdi. Men islänime durmuşa çykaryn we munuň kakama ýaraýandygy ýa-da ýokdugy meni gyzyklandyrmaýar. Bu meniň durmuşym, onuňky däl. Kime durmuşa çykjakdygym we umuman çykjakdygym ýa-da ýokdugym onuň işi däl. Ýogsa-da, men özümiň onuň düzgünleri boýunça ýaşamaýandygym üçin höküm etmegini asla islemeýärin. Gulak assana, biz meniň kakam bilen öňki ýigidimden başga bir gyzyklyrak zat hakda gürrüň edip bilerismi? Hawa diýip, Tarik özüniň planynyň şonda-da başa baryp biljekdigi hakynda oýlanyp aýtdy. Iýmek isleýärsiňmi? Açlykdan ölüp barýaryn diýip, Daýla jogap berdi. Bu gaty oňat, menem aç, diýdi. Aşak düşüp, ertirlik naharyny edineliň. Mundan başga-da, mende seniň üçin sowgat bar. Daliýanyň gözleri ýalpyldady. Çynyňmy? diýip, ol sorady. Nähili? Görersiň, diýip, Tarik jogap berdi. Her zadyň öz wagty. 37-nji bap. Marokkoda iş gutarypdy. Kaire gelip, Lemýa bilen Kodr aeroportyň howpsuzlyk boýunça başlygy bilen duşuşdylar. Birnäçe sagatlap olar syn ediji kameralara seretdiler. Marion Akadyň dogrudanam Kairde bolandygyna tassyklama tapmaga umyt edip, olar gelip giden ýolagçylar baradaky maglumatlary kompýuterlerde öwrenýärdiler. Agtaryşy Marionyň indi Jek Kardel ady bilen däl-de, başga bir at bilen syýahat etýän bolmagy kynlaşdyrýardy. Onda ol nähili at bilen geldikä? Eger ol Müsüre gelen bolsa, onda entegem şu ýerdemikä? Özüniň aýdyşy ýaly, duýgularyna bil baglap, Leme öz adamlaryny Aleksandriýa, Abu-Dabi we El-Kuweýte iberdi. Emma ol Marwanyň Kaire gelendigine ynamlydy we şonuň üçinem agtaryşy ilki bilen şu ýerde alyp barmaly. Kodoryň telefony jyňyrdady. Bu Dýu boldy we ol dessine trubkany eline aldy. Kollet, sende täze maglumat barmy? Hawa, şeýle, ser, diýip, Dýuwal jogap berdi. Bu gaty wajyp bolup biler. Sen Marwany tapdyňmy? Ýok diýip gorkýaryn. Onda näme? diýip, Kodor ony howlukdyrdy. Rafik Remziniň jaýyndaky kameranyň ýazgysy ýadyňyzdamy? Hawa. Marwanyň bir uly bukjadan çykaryp, Remzä bir zady görkezenligi ýadyňyzdamy? Ýadymda, diýip, Kodor aýtdy. Nähilidir bir suraty. Hut şeýle. Onsoň näme? Biziň hünärmenlerimiz ahyrsoňy ony ulaldyp bildiler. Näme aýan edilendigini bilýärsiňizmi? Näme, aýdyber, diýip, Kodor ony howlukdyrdy. Bir sagada galman, ol Rami Akad bilen gürrüňdeşlik üçin Beýruta uçmaly. Onda tapmaçalary ýormak üçin wagt ýok. Bu Klodit Remziniň suraty diýip, Dýuwal aýtdy. Bu surat San-Pauloda, Braziliýadaky bankyň syn ediş kamerasyndan alnan surat. Kodor gaty geň galdy. Ol gepleme ukybyny ýitirdi. Ötünç sorap, ol otagdan çykdy. Ol özüniň alan maglumatynyň üstünde ýekelikde oňatja oýlanmalydy. Lemýanyň öz ýanynda bolmazyndan we koridorda gürrüňini dowam etdirdi. Klodit Remzi? diýip, ol ýekelikde galyp sorady. Bu anykmy? Düýbünden, diýip, Dýuwall jogap berdi. Suratda wagt we sene, şeýle-de hanym Remziniň egniniň üstünde diwarda bankyň logotipi görkezilen. Men jikme-jiklerini size elektron poçta boýunça iberdim. Kodr entegem ynanyp bilmeýärdi. Bu dogrudanam gaty wajyp. Emma bu nämäni aňlatýar? Bu babatda onuň düşünjesi ýokdy we oňatja pikirlenmegi üçin ýeterli wagty bolan Dýuwula bu soragy berdi. Men bilmeýärin, ser. Menem edil siz ýaly haýran galyp durun, diýip, ol boýun aldy. Şonda-da, sen nähili pikir etýärsiň? Bu näme bolşy mümkin? diýip, Kodr ýene sorady. Sende nähili bolsa-da bir çaklamalaryň barmy? Näme? Bu hanym Remziniň nirede bolýandygynyň Marwana mälimdigini we munuň yzysüre Rafik Remziden haýarlyk bilen pul almaklyga onuň gatnaşandygyny subut etýär. Bolmasa, jenap Akada bu surat näme bolşy mümkin diýip Goddar alan maglumatynyň üstünde oýlanyp aýtdy. Emma bu teoriýada nähilidir bir näsazlyk bar. Nähili? diýip Dýuwall ondan sorady. Nähili diýip Goddar oýlandy. Hawa, nähili? Ol aeroportyň zalyna çykdy. Ol oňatja oýlanmalydy we inspektor Lemýeden daşrakda bolmalydy. Bu yzdy we gaty wajyp yz we Kodr bu hakda skeletiň bilip, ara goşulmazyndan ozal, derňäp, munuň manysyny düşünmek isleýärdi. Gazet dükanynyň alnynda saklanyp ol gazetleriň sözbaşylaryny okap başlady. Ertir irden olaryň birinji sahypasynda Maron Akadyň suraty, şeýle-de Monakodan Marokka çenli çekilip gelnen ganly yzyň taryhy we merkezi şu wagt Kair bolup duran güýç alyp barýan halkara derňeme hakyndaky gürrüň bolar. 24 sagatdan soň Müsürde hemmeler bu hakda bilerler we Marwanyň gaçmaga ýeri bolmaz. Kodr özüne bir käse kofe buýurdy-da, ädimleri bilen zaly ölçemegini dowam etdirdi. Kollet, diýip, ahyr soňy ol aýtdy. Eger Marwan Akad dogrudanam Klodit Remziniň ogurlanmagyna gatnaşýan bolsa, onda näme üçin ol Rafik Remziniň jaýyna baryp, onuň bilen soňky ýagdaýda duşuşmagy gerek? Özüni we bütin operasiýany howp astyna salmak nämä gerek? Eger, hatda Marwan arap dünýäsindäki iň baý we tanymal adamlaryň biri bilen bäsleşmek islär ýaly, şeýle bir samsyk bolan bolsa, ol meniň pikirimçe samsyk adama meňzemeýär. Onda nädip ol Remziniň özüniň ýanyna öldürmekligine ýol berip bildi? Sen muny nädip düşünýärsiň? Kän wagt ümsümlikden soň Dýuwall aýtdy. Belki-de özüne günäsizligi üpjün etmeklik üçindir. Belki, diýip Goddar ylalaşdy. Onda, minalanan maşyn näme? Ol tas ölüpdi. Onsoňam, Monte-Karloda, Meridientde ony kim öldürmäge synanyşdy? Eger Marwan ogurlama, haýallyk etmeklige we adam öldürmeklige gatnaşmadyk bolsa, onda bularyň baryna düşündirişini nireden agtarmaly? Siz mamla, ser, diýip, Dýuwall boýun aldy. Onda näme üçin Marwanda hanym Remziniň bu suraty bardy? Onuň Kasablankada öldürilen bu iki aýaly näme, öldürdi diýip çak etýärler diýip, Goddar anyklady. Emma, ser onuň barmaklarynyň yzlary Raniýa Fafazyň bütin otagynda bardy diýip, Dýuwall aýtdy. Onuň şol ýerde bolandygyna şübhe ýok. Subutnamalar jedelsiz. Mundan başga-da, otagda başga biriniň bolandygy hakynda maglumat ýok. Siz muny nädip düşündirjek? Bu iki ganhorlukda Maron Akadyň günäkärdiginden başga nähili netije çykaryp bolar? 38-nji bap. Ritz-Karlton myhmanhanasynyň eýwanyndan Gyzyl deňiz oňat görnüp durdy. Palma agajynyň kölegesindäki iki adam üçin niýetlenen stoluň başynda Maron Akad ýa-da Tarik Jamil otyrdy. Onuň ýanyna kafeteride nobata duran Daliýa Nur gelip, bile oturmalydy. Stolda süýtli heýgenek, ir-iýmişler, bir stakan pyrtykal şiresi we gara kofe bardy. Emma ol iýmit hakda pikir edip bilmeýärdi. Onuň pikirleri tertipsizdi. Ýüregi gaty çalt urýardy. Eger oýlap tapany başa barmasa, üstünligiň mümkinçiligi başdan başlap uly däldi. Onda gaty az mümkinçilik we gaty az wagty galar. Ol bir bölek garpyzy eline aldy. Emma iýeri ýaly gaty birahatdy. Ser diýip ol stola hyzmat etýän işgäri çagyrdy. Şu kofeniň deregine maňa kofeinsiz kofe berip bilmersiňizmi? Elbetde ser diýip ol Tarigiň käsesini aldy we oňa kän berk bolmadygyny getirip berdi. Elbetde ser diýip ol Tarigiň käsesini aldy we oňa kän berk bolmadygyny getirip berdi. Baş üstüne Tarik gaýmak bilen şeker goşdy. Daliýa hem geldi. Ol ýertudanaly we ýaýylan gaýmakly gatdakly getirdi. Tarik ýerinden turup. onuň daş keşbini we saýlan süýjüsini öwüp, oturgyjyny süýşürdi. Ol gaty ak ýürek gürleýärdi. Emma wagty çäklenendigini boýun alýardy. Emma näçe howsalanýandygyna seretmezden işi yza çekmek bolmazdy. Ol öz ýerinde oturmady-da, Daliýanyň öňünde dyza çöküp, onuň elinden tutdy. Tarik, sen näme etýärsiň? diýip, Daliýa utanyp sorady. Bol, ertirlik naharyny iý. Sen ajygansyň diýip oýlapdym. Hawa, emma bu iýmitden hem wajyp diýip, Tarik aýtdy. Daliýa degişme bilen jogap bermäge synanyşdy. Emma ol Tarigiň şu wagt açan elindäki kiçijik mahmal gutujygyny gördi. Onuň içinde Daliýanyň şu wagta çenli gören iň owadan we gymmatbaha göwherli ýüzügi bardy. Daliýanyň ýüzünde geň galma we şatlyk bardy. Tarigiň görmek isläni, birnäçe aý mundan ozal ol muny Raniýanyň ýüzünde görmek isläpdi. Emma şonda onuň umytlary amala aşmandy. Olar şu wagt amala aşmaly. Daliýa diýip, ol diýen etmezek sesi bilen gürläp başlady. Men entäk az wagtyň geçendigine düşünýärin. Emma men seni durmuşymda söýenlerimiň islenendiginden kän söýýärin. Men kimdir birini şeýle söýüp bilerin diýip oýlamandym. Munuň gaty çalt bolup geçýändigi ýaly bolup görünýändigini men bilýärin. Bu hut şeýle bolsa-da gerek. Emma haçan-da seniň bir zatda ynamly bolanyňda, bu wajyp däl. Men bolsa galan ömrümi seniň bilen geçirmek isleýändigime ynamlydyryn. Men seni dünýädäki iň bagtly aýal etmek isleýärin. Eger sen meniň aýalym bolmak isleseň, onda özümiň iň bagtly adam etjekdigiňi men bilýärin. Daliýa Nur, sen maňa durmuşa çykýarsyňmy? Daliýa daň gününiň şöhlelerinde ýalpyldaýan göwhere seretdi. Tarik, men näme diýjegimi bilmeýärin, diýip, ol säginip aýtdy. Bu dogrudanam gaty çalt. Men ýaňyja seniň bilen gaty gödek bolupdym. Ýöne maşgalam hakda soranyňda, men seniň üstüňe topuldym. Näme üçin sen men ýaly aýala öýlenmek isleýärsiň? Çünki sen meniň ykbalym diýip, ol mähir bilen aýtdy. We hut seniň bilen hemişe bolmaklyk meniň üçin kesgitlenilen. Daliýa gözlerini ýüzükden galdyryp, onuň gözlerine seretdi we aglady. Bu haçan-da bolsa özüme aýdylan sözleriň iň oňatlary, Tarik diýip ol gözýaşlary bilen aýtdy. Hawa, men saňa durmuşa çykaryn, Tarik Jamil. Bu meniň üçin hormat. Daliýa ony ogşamak isledi, emma ol ony saklady. Mende bir şert bar diýip ol Daliýany duýdansyzlykda goýup aýtdy. Şert? diýip ol düşünmän sorady. Nähili şert? Uludan demini alyp, Tarik jogap berdi. Sen meni öz ýanyň bilen Iordaniýa alyp, öz ataň-eneň bilen tanyşdyrarsyň we olar bilen ylalaşmaga synanyşarsyň. Daliýa gaýga batdy. Meniň pikirimçe bu oňat pikir däl. Biz muny etmelidiris. Indi Daliýa uludan demini aldy we başyny ýaýkady. Men saňa diýdim ahyryn, meniň kakam zalym hökümdar diýip, ol düşündirip başlady. Ol seniň mesihimi ýa-da ýokdugyňy bilmek islär. Eger ýok bolsa, ol seni öz öýünden kowar. Eger-de, Hawa diýseň, ol seniň aldaýandygyňy ýa-da ýokdugyňy biljek bolup, ençeme sagatlap soraga tutar. Sen meniň ata-enemi bilmeýärsiň. Tarik maňa ynanaý. Sen olary bilmeseň oňat bolar. Bagyşla meni, Daliýa, emma bu şert ara alnyp maslahatlaşylmaýar? Hawa diýip, ol tassyklady. Munuň edil nämedir bir erbet ýa-da utanç zat bolşy ýaly edip men saňa gizlinlikde öýlenmek islemeýärin. Men seniň kakaňdan pata almak isleýärin. Seniň bütin maşgalaňdan. Dali edil temany ýapýan ýaly edip güldi. Saňa üstünlik arzuw etýärin. Tarik, emma sen ony hiç haçan hem almarsyň. Maňa ynanaý, seniň kakaň bilen özüm düşünşerin, diýip ol aýtdy. Bu saňa nämä gerek? Çünki Daliýa maşgaladan başga hiç bir wajyp zat ýok diýip ol onuň ýaňagyndan sypalap jogap berdi. Maňa ynanaý, men öz atam-enemi dolandyrmak üçin bar zadymy bererdim. Meniň üçin bu mümkin däl, emma seniň üçin mümkin. Sen nämä baş goşýandygyňy bilmeýärsiň, Tarik diýip ol duýduryş berdi. Sen ýöne göz öňüne getirmeýärsiň. Daliýa mamla bolsa gerek diýip, Tarik öz içinden oýlandy. Emma Daliýa özüniň nämä ylalaşýandygyny bilmeýärdi. Pursat geler we Tarik oňa bütin hakykaty gürrüň bermeli bolar. Emma şu wagt däl. Ilki bilen oňa Daliýanyň ylalaşygy gerek. Özüne durmuşa çykyp, Iordaniýa, Petra gitmekligi gerek. Diňe şonda we şol ýerde kiçijik şäheriň howpsuzlygynda Leýme bilen Kodordan we Klodit Remziniň iberen ganhorlaryndan daşda ol Daliýa bütin hakykaty aýtmak hakda pikir edip biler. Ondan ir däl. Bu dogrudanam seniň üçin şeýle wajypmy? diýip Daliýa sorady. Ol onuň gözlerine seredip, başyny atdy. Hawa. Onda bolýar diýip Daliýa ahyrsoňy aýtdy. Sen haçan gitmek isleýärsiň? Mende täze ýylyň öň ýanynda dynç günlerim bolar. Ýok, gaty kän garaşmaly. Hut şu wagt gideris diýdi. Sen däli bolupsyň, diýip, Daliýa haýran galdy. Biz şu wagt gidip bilmeris. Näme üçin? diýip, Tarik sorady. Biz seniň ata-eneňe garaşylmadyk sowgat ederis, hüjüm ederis, maňa ynanaý. Şeýle bolanda oňat bolar. Olar haýran galarlar we seni görmäge şat bolarlar. Men bolsa seni getirendigim üçin öwgä mynasyp bolaryn. Bilmeýärin diýip, Daliýa şübhelendi. Şu hepdäniň we bütin indiki hepdäniň içinde men reýse gitmeli. Özüniň durmuşa çykýandygyň hakynda aýdarsyň diýip, Tarik aýtdy. Bu sebäpli saňa dynç güni berilmelimi? Olary ulanarsyň. Emma men düşünmeýärin. Beýle howlukmaçlyk nämä gerek? diýip, Dali aýtdy. Men ata-enem bilen bäş ýa-da alty aý görüşmedim. Özümiň biraz taýýarlanmagym üçin ýene birnäçe hepde garaşyp bolmazmy? Ýok, diýip, Tarik öz diýeninde berk durdy. Men saňa diýdim. Men seni söýýärin we sensiz ýaşap bilmeýärin. Biz goşlarymyzy ýygnap, şu günüň özünde gideris. Haçanda özüň bosagada peýda bolanyňy we barmagyňdaky şuny görenlerinde, ata-eneň ýüzlerindäki aljyraňňylygy göz öňüne getirip gör. Ol gutujykdaky göwherli ýüzügi çykardy-da onuň barmagyna dakdy. Ol gaty oňat görünýärdi. Daliýanyň özi hem gaty oňat görünýärdi. Ahyrsoňy ol boýun synyp, hawa diýdi. 39-njy bap. Tarik bilen onuň gelni Risadan günortan çykyp, takside Müsüriň demirgazyngyndaky Liweýba şäherjigine tarap ýola düşdüler. Olar günortanlyk naharyny iýdinip, Daliýanyň garyndaşlary üçin sowgatlar satyn aldylar. Onsoň olar Iordaniýanyň günortasyndaky Akaba portuna çenli uly gämä bilet satyn aldylar. Suw asty ganatly gämi birnäçe minut dörtden işläninde ýola düşdi. Ýol bir sagatlyk boldy. Ýene biraz wagt geçdi we olar Petra baryp ýetdiler we Daliýanyň çagalygynyň geçen ýeri bolan kän otagly jaýa baryp ýetdiler. Şonda-da bu oňat pikir däl, Tarik diýip Daliýa aşgazan burgusyna we ýürek bulanmasyna şikaýat edip ençeme gezek gaýtalaýardy. Bary oňat bolar, mähribanym, maňa ynanaý diýip, Tarik onuň elini mähir bilen gysyp, elindäki ýüküni alyp aýtdy. Ol özüniň mamladygyna umyt etýärdi. Olar jaýa girdiler. Bäşinji gata galyp, gerekli gapynyň alnynda saklandylar. Daliýanyň elleri titreýärdi. Tarik jübüsinden arassa elýaglygyny çykardy. Onuň bilen Daliýanyň ýüzündäki we ýokarky dodagyndaky der damjalaryny süpürdi. Men seni söýýärin diýip pyşyrdady. Daliýa onuň gözlerine seretdi. Olarda özi üçin ýetmezçilik etýän ynamlylyk bardy. Menem seni söýýärin diýip Daliýa jogap edip pyşyrdady. Tarik ýylgyrdy we uludan demini alyp, gapyny kakdy. Nadim, kimdir biri gapyny kakýar, diýip, aýal sesi eşidildi. Sen kimdir birine garaşýarsyňmy? Ýok, garaşmaýaryn. Men telefonda gürleşýärin, mähribanym. Özüň gapyny açmarsyňmy? Bolýar, birje minut, barýaryn. Bu meniň ejem, Rima, diýip, Daliýa ýuwaşja aýtdy. Kakaň ady Nadimmi? Hawa. Daliýa Tarigiň elini berk gysdy. Ol özüniň sowgat eden nika ýüzügini Daliýanyň aýrandygyna üns berdi. Ol bir zatlar diýjek boldy. Emma munuň üçin wagt ýokdy. Ýogsa-da, Daliýa mamla bolsa gerek. Ata-enesini bu täzelik bilen. aňk-taňk ederleri ýaly, entek gaty ir. Mundan öň kän zatlar etmek gerek. Azyndan diri galmagy. Gapy açyldy we Rima Nur özüniň ençeme ýyllap görmedik gyzy bilen ýüzbe-ýüz boldy. Ol 50 ýaşyndan geçipdi, saçlary agaryp başlapdy we ol azajyk semräpdi. Emma entegem gaty owadanjady. Tarik onuň gyzy bilen gözleriniň birdigine üns berdi. Öz perzendimi görüp, hanym Nur wah diýip galdy. Ol elini agzyna eltip, edil jyn görýän ýaly, geň galmakdan gürläp bilmän galdy. Emma biraz wagtdan soň, ol soramak üçin özünde güýç tapdy. Daliýa, bu dogrudanam senmiň? Hawa, eje, seni gaty göresim geldi. Meniň gyzjagazym, men seni gaty küýsedim. Seni şeýle bir küýsedim diýip, hanym Nur şatlykly aýtdy. Men seni söýýärin, eje. Menem seni söýýärin, gyzym. Ol Daliýany gujaklady. Olar ogşaşyp aglaşdylar. Tarik päsgel bermez ýaly, yza çekildi. Ejesi bilen gyzynyň bir-birlerine duýan söýgüleri oňa gaty täsir etdi. Ol özüniň hem ata-enesiniň, aýratynam ejesiniň gaty küýsändigine düşündi. Onuň kükreginde ýüregi çalt urup başlady we birden ol özüni bu ýerde özge we çagyrylmadyk ýaly duýdy. Onuň kükreginde ýüregi çalt urup başlady we birden ol özüniň bu ýerde özge we çagyrylmadyk ýaly duýdy. Haçanda hanym Nur özüne gelende, oňa nähili garar? Ol Tarigi gördümikä? Belki-de ol ony taksiçi ýa-da ýük daşaýjy höküminde kabul edendir? Haçanda Tarik özüniň kimdigini we näme üçin bu ýere gelendigini düşündirende, Daliýanyň ejesi näme diýer? Jenap Nur näme diýer? Ol dogrudanam, Daliýanyň beýan edişi ýaly, zalym hökümdarmyka? Muny Tarik bilmeýärdi. Ol Daliýanyň özüni az bilýärdi. Onuň ata-enesi hakda gürrüň hem etmegiň geregi ýok. Emma ýormagyň manysy ýokdy. Ol tizden bu soraglara jogap alar. Eje diýip, ahyrsoňy Daliýa Tarigiň el ýalygy bilen ejesiniň gözýaşlaryny süpürip ýüzlendi. Hawa, gyzym. Eje, men seni kimdir biri bilen tanyşdyrmak isleýärin. Tarik ýylgyrdy. Hanym Nur howsalandy. Wah, men bilmändirin, diýip, ejesi aýtdy. Men pikir etdim. Eje, bary oňat diýip, Daliýa Tarigiň elinden tutup aýtdy. Bu Tarik Jamil. Öýe gelip, siziň bilen görüşmegimi ol ynandyrdy. Şeýlemi? diýip, hanym Nur aýtdy. Diýmek, siz Tarik Jamil, meniň dileglerimiň jogaby. Baş üstüne giriň, men biziň hemmämiz üçin çaý demläýin. Sag boluň, hanym Nur, diýip, Tarik ýylgyryp aýtdy. Siz gaty mylakatly. Indi men Daliýanyň kime meňzeýändigini bilýärin. Olar otaga girip, köwüşlerini çykardylar we Daliýanyň kakasy girip geldi. Rima, bu nähili sesler? Men ol Daliýany görüp, sem boldy. Ol haýran galmadan agzyny açdy. Onuň gözleri gözýaşlardan doldy. Ýekeje-de söz aýtman, ol elini Daliýa uzatdy. Daliýa hem onuň gujagyna özüni atdy. Ikileri-de agladylar. Meniň gyzym öýe dolanyp geldi diýip, ol burnuny çekdi. Meniň Daliýam ahyrsoňy geldi. Minnetdar saňa, Isa. Meniň gyzym öýe dolanyp geldi diýip, ol burnuny çekdi. Meniň Daliýam ahyrsoňy geldi. Minnetdar saňa, Isa. Minnetdar. Sen dilegleri eşidip, olara jogap berýärsiň. Goý, seniň adyň arşa göterilsin. Tarik damagynyň dolanyny duýdy. Ýene biraz we ol hem müňňürip aglardy. Ol bu öýde birje minut hem bolmandy. Emma öz durmuşynda ol hiç haçan hem başyndan geçirmedik söýgini gördi. Çopan Nur öz gyzyny ogşap, gujaklamagyny bes etdirenokdy. Ol Isanyň adyny-da alkyşlamagyny goýanokdy. Olaryň gyzy edil ol dünýäden dolanyp gelen ýalydy we Tarigiň oýlaýşy ýaly, kesgitli manyda bu hut şeýle-de bolupdy. Daliýa diýip, ejesi birnäçe wagtdan soň ýüzlendi. Hawa, eje diýip, Daliýa oňadrak görüp bilmegi üçin gözýaşlaryny süpürip aýtdy. Hanym Nur Tarige seretdi-de, sorag beren ýaly edip, gaşlaryny galdyrdy. Hawa diýip, Daliýa kakasyna seretdi-de, gözýaşlardan öl bolan el ýalygy bilen onuň ýüzüni süpürdi. Kaka, men seni özüm üçin aýratyn bolan adam bilen tanyşdyrmak isleýärin. Bu Tarik Jamil. Meniň öýe gelip, siziň bilen görüşmegime ol meni yrdy. Men isleýärin, emma men gorkýardym, diýip oýlaýaryn. Özümi siziň nähili garşy aljakdygyňyzy bilmeýärdim. Entegem maňa gaharlanýarsyňyzmy ýa-da ýokdugyňyzy bilmedim. Emma Tarik maşgaladan wajyp zadyň ýokdugyny aýtdy. Ol meniň bilen bile gitmegi teklip etdi. Çopan Nur Tarigiň gözlerine seretdi. Tarigiň ýüzi agraldy. Ol gahary, şübhe ýa-da hökümi görmäge garaşýardy. Ol muňa bütin gün taýýarlanypdy. Emma diňe çäksiz ata minnetdarlygyny gördi. Men entäk sizi tanamaýaryn, ýaş ýigit, emma siz meniň üçin uly sowgat etdiňiz, diýip, ruhy çopan aýtdy. Siz şunça ýyldan soň gyzymy meniň öýüme alyp geldiňiz we munuň üçin men çäksiz minnetdardyryn. Goý, size Hudaý pata bersin. Oglum, haýyş biziň bilen agşamlyk naharyny ediniň we bizde ýatyp galyň. Biziň öýümiz siziň öýüňiz. Siz bu ýerde arzyly myhman. Tarik özüne görkezilen myhmansöýerlige gaty haýran bolupdy. Ýa-da, dogrusyny aýdaňda, gepleýiş ukybyny ýitiripdi. Emma ol özüne garaşýan kynçylyklar, yzyna düşýänler hakynda ýadyndan çykarman, ýeňillik bilen demini alyp bilmeýärdi. Kyrkynjy bap. Inspektor Kodur Beýrudyň polisiýa müdirliginiň sorag etmek üçin niýetlenen hiç zady bilen üýtgeşik bolmadyk otagynda stoluň başynda Rami Akadyň garşysynda oturdy. Ol çilim otlady. Emma Rama çilim teklip etmedi. Ol ýalan biliji gural goşýançalar sabyrsyzlyk bilen garaşýardy we Marwan Akad hakynda gerek bolan maglumat alyp bilerin diýip umyt etýärdi. Haçanda enjamçy işini gutaranda, Godur magnitofony işletdi. Barynyň anyk bolmagy üçin gaýtalalyň. Siz özüňiziň kasam astyndadygyňyzy düşünýärsiňizmi? diýip, ol başlady. Rami eginlerini gysdy. Diňe hawa ýa-da ýok diýip jogap beriň, haýyş we jogaplaryňyzyň oňat ýazylmagy üçin aýdyň gürläň. Bolýar, hawa, men kasam astyndadyryn. Gaty oňat, başlalyň diýip, Kodur aýtdy. Siziň adyňyz Rami Akadmy? Siz muny bilýärsiňiz. Hawa ýa-da ýok. Diýmek, hawa. Siz Akad we hyzmatdaşlar firmasyna şärik adammy? Elbetde. Hawa ýa-da ýok diýip, jogap beriň, jenap Akad. Hawa. Bu gorag edarasymy? Ýeri, owadanlyk salony däl ahyryn. Belki-de siz ýagdaýyň çynlakaýdygyna düşünýän dälsiňiz, jenap Akad. Men sizi öz soraglaryma jogap bermekden ýüz öwürýändigiňiz üçin türmä iberip bilýärin. Siz ýalan maglumat üçin hem türmä basylyp bilerin. Şonuň üçin azrak gonorar we köpräk hemaýat, düşnüklimi? Rami ýene-de eginlerini gysdy. Şeýlelikde siziň edaraňyz Ýakyn Gündogarda işleýän firmalaryň ýolbaşçylarynyň goragyny üpjün etýärmi? Hawa. Siziň hyzmatdaşyňyz öz hem siziň doganyňyz Marwan Akadmy? Hawa. Siziň doganyňyzy Rafik Remzi öz gyzynyň öldürilmegine we aýalynyň ogurlanmagyny yzarlamak üçin kireýine tutdumy? Hawa. Bu iş üçin siziň firmaňyz öňünden 500 müň ýewro we munuň üstesine-de çykdaýjylaryň tölegini aldymy? Rami haýran galdy. Neneň? Hawa ýa-da ýok? Jenap Akad, men siziň kasam astyndadygyňyzy ýatlatýaryn. Hawa, diýip, Rami ahyrsoňy aýtdy. Marwan, bu aýallaryň öldürilmegi ýa-da ogurlanmagy bilen baglymy? Ýok. Ol şu wagt Remziniň maşgalasyndan haýarlyk bilen pul almaga synanyşýarmy? Ýok. Dogrudanammy? diýip, Kodur otagda ädimlemegini dowam etdirip aýtdy. Eger bu şeýle bolýan bolsa, onda size şeýle sorag bermäge rugsat ediň, Rafik Remziniň öldürilen güni siziň doganyňyz Klodit Remziniň haýsy ýurtdadygyny bilýärmidi? Rami ýüzüni çytdy. Birnäçe sekunt geçdi, emma ol jogap bermedi. Ol gözlerini ýumdy. Şeýlelikde, ser diýip, Kodur öz diýenine berk durdy. Bilýärmidi? Rami öňküsi ýaly hiç zat jogap bermeýärdi. Meniň bilen oýun etmäň, jenap Akad. Siz biziň bilen işleşersiňiz ýa-da türmä gidersiňiz we biz siziň firmaňyzyň. aktiwlerine arest goýarys. Ýene bir gezek sizden soraýaryn, jenap Remziniň öldürilen güni siziň doganyňyz hanym Remziniň haýsy ýurtdadygyny bilýärmidi? Hawa. Bu ýurt Braziliýamy? Ýene-de, Rami Goddardda bar bolan maglumata haýran galdy. Hawa diýip, ol çözgütsizlik bilen jogap berdi. Doganyňyzda hanym Remziniň San-Paulanyň bankynda wagtyndaky suraty barmydy? Hawa. Hanym Remziniň ulalan hasap nomeri Marwina mälimmidi? Şol wagta çenli bilipdi, emma Hawa ýa-da ýok, jenap Akad. Diýmek, hawa. Şu wagtyň özünde Akad we hyzmatdaşlar firmasynyň onlarça işgärleri Braziliýanyň San-Paulu etrabynyň daglarynda işleýärlermi? Rami hiç zat jogap bermedi. Emma Kodr ony aljyraňňylyga getirendigini bilýärdi. Öz çeşmelerinden alan onuň maglumaty hakykata laýyk gelýärdi. Ol Ramini edil hoz kimin döwer. Şeýlelikde jenap Akad, işleýärlermi? Hawa, işleýärler. Bu adamlar ýaraglananmy? Hawa. Olar şu gün irden size jaň edip, hanym Remzi bilen näme etmeliligi hakynda soradylarmy? Goddara Raýminiň ýüzündäki haýran galmany görmek ýakymlydy. Siz düşünmeýärsiňiz. Olar sizden, Onuň bilen näme etmeli? diýip soradylarmy? Siz meniň telefony diňläpsiňiz. Hawa, şeýlelikde olar size bu soragy berdilermi? Hawa. Siz jogap berip, Entek hiç zat bu aňsat däldir. Men tiz ara siziň bilen habarlaşaryn diýdiňizmi? Hawa. Jenap Akad, siz ýa-da siziň doganyňyz Klod Remziniň ogurlanmagynyň arkasynda dursuňyzmy? Ýok diýip, Rami basymly aýtdy. Siz ony gurnadyňyzmy? Ýok. Çynyňyzmy? Emma siz onuň nirededigini bilýärsiňizmi? Hawa. Siziň adamlaryňyz onuň şu wagtky jaýynyň taşlap gitmegine rugsat bermezler. Şeýlemi? Hawa. Onsoň, men siz bilen siziň doganyňyzyň bularyň baryna günäkär däldigiňize ynamlydyryn. Şeýlemi? Hökman. Emma bu asla aňsat däl. Jenap Akad, size şeýle sorag bermek isleýärin. Siziň doganyňyz geçen hepde Kasablankada, Marokkoda boldumy? Hawa, ol bir wagtlar özüne durmuşa çykmakdan boýun towlan Raniýa Fafaz atly aýalyňkyda bardymy? Hawa. Şu wagt bolsa hanym Fafaz bilen onuň bilen bir otagda ýaşan goňşusy öli, şeýlemi? Hawa, emma Marwin muny edip bilmezdi, siz başga birini gözleýärsiňiz. Bes! diýip, Goddar gygyrdy. Ol soragyň gidiş ýagdaýynyň bozulmagyny islemeýärdi. Siz ýa-da meniň soraglaryma jogap berip, meniň görkezmelerime eýerersiňiz, ýa-da gijäni türmede geçirersiňiz. Düşnüklimi? Rami ellerini kükregine birikdirdi. Siziň doganyňyz entegem Müsürdemi? diýip, Goddar sorady. Rami bilgiçleýin sesini çykarman durdy. Siziň doganyňyz Kairdemi? diýip, Goddar gaýtadan sorady. Rami ýene hiç zat jogap bermedi. Siziň doganyňyz Müsürden başga ýurda gitdimi? diýip, Goddar öz diýenine berk durdy. Rami jogap bermekden usul-kesil boýun towlaýardy we Goddar gaharlanyp başlady. Siziň ýeke-täk doganyňyz adam öldürmekde yzarlanylýar. Biz ony hökman taparys. Haçan-da biz ony tapanymyzda, oňa ok atmajakdygymyzy men size wada berip bilýän däldirin. Eger siz öz doganyňyzyň diri görmek isleýän bolsaňyz, men size özümiz bilen bile işleşmegi maslahat berýärin. Entek bolsa, siz türmä gitýärsiňiz. 41-nji bap. Nadim Nur uly gözli, uly elli we batly ses bilen gülýän uly adamdy. Ol aglaman, eýsem gülýärdi we Tarik hem azrak tolgunýardy. Entegem hanym Nur çaý taýýarlamak bilen bolýarka, jenap Nur Tarige özleriniň uly bolmadyk jaýlaryny görkezdi. Bu, üç ýatylýan otagdan, uly bolmadyk aşhana otagyndan, emma naharhana bilen birikdirilen birnäçe diwanlar bilen on bäş-ýigrimi adam üçin stully ullakan myhmanhanadan ybarat bolan ýönekeýje jaýdy. Diwarlardaky tekjelerde şeýle bir kän kitaplar bardy welin, Tarik şunça kitaby diňe uniwersitetleriň kitaphanasynda görüpdi. Hemme ýerde dürli maşgala we ýygnak dabaralarynyň suratlary asylgydy. Çopan Nur Daliýanyň çagalygyndan, mekdep uçurymy döwri. aralygyndaky surat kitapçany çykardy. Onsoň ol Daliýanyň okuwyndan soň Iordaniýanyň awiasiýasynda gulluk etmäge giden dogany Elýaşyň suratlaryny görkezdi. Häzir ol istrebiteliň uçarmany we iňlis HHG-de taýýarlygy geçýär. Ol gaty uly erkek harby kapitan bolup ýetişdi we Daliýa bularyň baryny sypdyrdy. Daliýa özüniň şeýle uzak wagtlap gidip, hatlarda jogap bermändigi üçin ötünç soramagyny dowam etdirýärdi. Emma kakasy hiç zat eşitmek islemeýärdi. Bularyň bary bireýýäm yzda galdy, mähribanym, diýip, ruhy çopan Nur öz gyzyna aýtýardy we onuň sesi duýgularyny aýan etýärdi. Ol gyzynyň ýanynda oturyp, ony özüniň uly elleri bilen gujaklaýardy. Isa seni bagyşlaýar. Nädip men beýle edip bilmäýin? Mukaddes Kitapda nähili ýazylandygy ýadyňdamy? Çünki gökler ýeriň ýokarsynda nähili belent bolsa, şonça-da onuň merhemeti ondan gorkýanlaryň depesinde uludyr. Gündogar günbatardan nähili uzak bolsa, şonça-da jenaýatlarymyzy bizden uzaklaşdyrdy. Atanyň ogullaryna nähili haýpy gelýän bolsa, şonça-da Rebbiň ondan gorkýanlara haýpy gelýändir. Mezmur 103-nji bap, on birinji, on üçünji aýatlar. Sag bol, kaka diýip, Daliýa ýuwaşja jogap berdi. Senden nähili minnetdardygymy sen göz öňüňe getirip hem bilmeýärsiň. Olar ýene-de gujaklaşdylar. Aşhana otagyndan hanym Nur gelip, kofe uzatdy we ir-iýmişli we hozly mejemeni goýdy. Aşhanadan işdäni açyjy yslar gelip durdy. Hum, diýip, Tarik aýtdy. Bu tötänlikde tajin dälmi? Hawa, dogrudanam, diýip, hanym Nur jogap berdi. Siz ony halarsyňyz diýip umyt etýärin. Gaty halaýaryn, diýip, ol aýtdy. Bu gaty. Tarik özüni saklady. Ol guzy eti bilen gök önümli marokko buglamasy Raniýanyň söýgüli nahary bolupdy, diýip, tas aýdyp goýberipdi. Neneň samsyklyk! Bu gaty näme? diýip, ruhy çopan Nur sorady. Bu gaty, bir wagtlar Marakeşde meniň bir müşderim bardy, diýip, ol aýan edilen seresapsyzlygyndan soň özüne geljek bolup aldady. Her gezek men ol ýerde bolanymda, ol meni öz öýüne çagyrýardy we onuň aýaly gaty täsin buglama bişirýärdi. Entegem meniň gyllygym akýar. Siziň, mümkin bireýýäm bilşiňiz ýaly, Tarik buglama Daliýanyň söýgüli nahary diýip, hanym Nur aýtdy. Onuň gözleri gözýaşlardan dolupdy. Onuň gidenden bäri biz ony taýýarlamandyk we öz duýgularyna erk edip bilmän, hanym Nur ötünç sorady. Gözlerini öňlügi bilen süpürip, aşhana gitdi. Daliýanyň uzak wagtlap öýünde bolmandygy bilen ýetirilen ýaralaryň neneň çuňdugyna Tarik düşündi we aslynda Daliýa hakda özüne neneň az zat mälimdi. Ol söýgüli gyzynyň söýgüli naharlary, söýgüli sazlary, filmleri, telegepleşikleri hakda bilmeýärdi. Ol onuň nähili baýramçylyklary söýýändigini, nähili diş pastany halaýandygyny bilmeýärdi. Ol onuň Nagip Mahfuzyň romanlaryny söýýändigini we syýahat etmegi halaýandygyny bilýärdi. Ine, Dali hakda oňa mälim bolanlaryň bary. Öz gatnaşyklary hakda hiç haçan hem gürrüň etmeli däldigi Taryga aýan boldy. Nurlar olaryň öz aralarynda nikalaşandyklary hakynda bilmäge taýyn däldiler. Bu gaty çalt bolardy. Olar ýaşlaryň nädip tanyş bolandyklary hakynda bilmek islärler. Ol munuň özleriniň ot çekilýän oturylyşykda bolandygyny ondan soň gijäni bilelikde geçirendikleri hakynda gürrüň berip bilmeýärdi. Nurlar olaryň näçe wagtdan bäri tanyşdyklaryny bilmek islärler. Olaryň tanyşdyklarynyň wagty bolsa ýyllar ýa-da aýlar bilen däl-de, ýogsa sagatlar bilen hasaplanýardy. Olar Taryň geljekdäki planlary hakynda eşitmek islärler. Ol bolsa olara, Öldürmäň we türmä salynmaň diri galmaklyk diýip aýdyp bilmez. Tarik ne bu, ne-de beýleki soraglara jogap berip bilýärdi. Onuň aýdyp biljek zatlarynyň bary ýalan bolar we ol bu hakda näçe kän pikir etdigiçe, şonça-da ol bu adamlary aldamak islemeýändigine düşünýärdi. Tarik, özüňiziň näme bilen meşgullanýandygyňyz hakda bize gürrüň beriň, diýip, ruhy çopan, Nur öz gyzynyň köpden bäri görmedik aýalynyň duýgularyndan ünsi sowmaga synanyşyp haýyş etdi. Nähili müşderiler sizi bütin dünýä Ýewropa, Marokko, Müsüre, Liwana gitmäge mejbur etýärler? Tarik ýeňillik bilen demini aldy. Bu hakda ol ençeme sagatlap gürrüň berip bilýärdi. Öz rowaýatyny ol jikme-jik bilýärdi. Men kompýuterler boýunça maslahatçy, ser, diýip, ol gürrüňe başlady. Men banklara, ätiýaçlyk kompaniýalaryna, multimilli korporasiýalara, olaryň meýnfreýmlerini ýa-da serwer sistemalarynyň hakerlerden, wiruslardan we şuňa meňzeşlerden goraýan howpsuzlyk sistemalaryny gurnamaga kömek etýärin. Taliýanyň kakasy güldi. Goý, size Hudaý kömek etsin. Tarik bularyň nämäni aňlatýandygy hakynda meniň ujypsyzja düşünjäm ýok, emma, hiç bolmanda, bu pul gazanmaga mümkinçilik berýändige meňzeýär. Hawa, ser. Ine-de bolany, onuň näme bilen meşgullanýandygy baradaky gürrüň çalt başlap, şeýle-de çalt gutardy. Ruhy çopan Nury ýene söze başlady we Tarik ýene-de howsalany duýdy. Siz liwan aksent bilen gürleýärsiňiz, diýip, ol kofeden bir owurt içdi-de, kürsüde arkaýyn oturyp sorady. Siz Beýrutda doguldyňyzmy? Tarik sandyrap gitdi. Özüniň geçmişi hakyndaky aç-açan gürrüň çynlakaý ýalňyşlyk bolardy. Ýalan bolsa, soňy bilen ýalňyşmaz ýaly, ähli aýdanlaryny berk ýatda saklamandygyny göz öňünde tutýardy. Geçmişi baradaky rowaýaty taýyn däldi. Ol oňa öňler gerek bolmandy. Daliýa oňa kän sorag bermeýärdi. Ol diňe onuň ata-enesiniň ölümi hakda sorapdy. Çünki öz geçmişi hakda gürrüň açmak islemeýärdi. Eger ol seresap bolmasa, ruhy çopan Nur onuň durmuşy hakda bütin gije sorar. Oňa hanym Nur bilen Daliýa hem goşulyp bilerler. Ol özüniň tutulmagyna ýol berip bilmez. Emma ol näme etmeli? Ol bu öýde azyndan birnäçe gün bolmagy planlaşdyrýar. Ol bir zatlar hakynda gürrüň etmeli. Problemalardan gaçmagyň ýeke-täk usulynyň özüniň hüjüm etmelidigine Tarik düşündi. Soraglary onuň özi bermeli. Gürrüňi ugrukdyrjak onuň özi bolar. Temany saýlap ondan çykmaly däl. Nähili tema bu adamy gyzyklandyryp, onuň ünsüni özüne çekýär. Olar onuň geçmişi bilen Daliýa babatdaky gatnaşyklaryndan gaça durup, näme hakda ençeme sagatlap gürrüň edip bilerler. Gürrüň edip bilerler. 42-nji bap. Hawa, ser, diýip, Tarik gürrüňe başlady. Men Beýrutda ulaldym. Düşünşiňiz ýaly, ýetmişinji ýyllar çaga üçin gaty elhenç wagtlar bolupdy. Raýatlyk urşy gitýärdi we başga-da kän kynçylyklar hem hristianlar hem-de musulmanlar biri-birlerini öz dinleri hatyrasyna öldürýärdiler. Her kes özüniň Hudaýy gorap, onuň üçin söweşýändigi aýdýardy. Din gan, uruş we ölüm bilen garylypdy. Eger men bularyň bary men diňe garşy etdi diýsem, siziň göwnüňize degýän diýip däldirin diýip umyt etýärin. Meniň dünýämde özlerini hristianlar diýip atlandyranlar hemmeleri we hemme zatlary ýaryp ýer-ýegsan etýärdiler. Diňe bir olar däl, elbetde, emma bularyň bary mende ýigrenç döretdi. Men Hudaýdan daşlaşdym. Özüniň hristian maşgalasynda ulalandygym üçin, men ybadathana gatnap, hristianlaryň hatarynda bolmalydym. Men söweşmek islemeýärdim. Çünki hristianlar hem edil musulmanlar edişleri ýaly etýärdiler, beýleki imanlylary öldürýärdiler. Hemmeler birmeňzeşdiler. Hristianlar bilen musulmanlaryň arasynda hiç hili tapawut ýokdy. Fanatizm, gahar, ýigrenç adamlaryň gözlerini kör etdi. Şonuň üçinem men ybadathanadan we hristianlardan gaçdym. Olar beýlekilerden hiç-de oňat däl. Bularyň bary şeýle bir elhençdi. Şonuň üçinem siz kompýuterler bilen meşgullandyňyz. Olarda tertip we anyklylyk bar. Bu ylmy tarapdan we ýolbaşçylyk edilýän, diýip, Nadim Nur aýtdy. Şeýle diýse-de bolýar, diýip, Tarik onuň bilen ylalaşdy. Ruhy çopan öňe egildi-de, pyşyrdy bilen aýtdy. Men size bir syr aýtsam bolarmy? Tarik. Elbetde, ser. Siziň bileriňiz ýaly, men özümi hristian diýip atlandyrmaýaryn, diýip, Nadim zordan eşitdirip aýtdy. Bu tassyklama Tarigi aňk-taňk etdi. Men size düşünmedim, ser, diýdi. Ýogsam, siz ruhy çopan dälmisiňiz? Hawa, men ruhy çopan, emma men özümi hristian diýip atlandyrmaýaryn, diýip, Nadim jogap berdi. Siz özüňize näme diýýärsiňiz? Isanyň şägirdi. Ýogsam bularyň ikisi-de bir zat dälmi? Men bularyň ikisiniň-de. bir zat bolmagyny islärdim, diýip, Nadim aýtdy. Emma meniň görüp durşumça, bizde köp adamlar özlerine hristianlar diýýärler. Olar özleriniň musulmanlar we ýewreýler däldiklerini göz öňlerinde tutýarlar. Emma olar özleriniň Isa Mesihiň hakyky şägirtdiklerini göz öňlerinde tutmaýarlar. Emma olar ybadathana gatnaýarlar ahyryn. Elbetde, adam restorana gelmegi bilen, onuň gaty täsin nahara öwrülmeýändigi ýaly, ybadathana gatnamagy bilen hem adam mesihi bolýan däldir. Hakyky mesihilik etnik topara ýa-da jynsa degişlilikde jemlenen däldir. Bu klub däl. Ol dogluş hakyndaky şahadatnama ýa-da şahsyýetiň anyklaýan resminama goşulyp berilýän däldir. Ol adamyň kabul etýän düşünjeli, erk-islegli çözgüdinde jemlenendir. Onsoň bu çözgüt nämede jemlenen? Bu Mukaddes Kitabyň aýdyşy ýaly, Hudaýyň sizi söýýändigine we Onda siziň durmuşyňyzyň babatda aýratyn niýetiniň bardygyna ynanmak çözgüdidir. Onsoň Hudaý siziň özüňiziň dogulmagyňyzyň sebäbini we sizi döredenindäki Öz maksatnamaňyzy açyp başlaýandyr. Ruhy çopan Nadim Tarige aladaly seretdi-de, ondan sorady, Siz Hudaýyň bardygyna ynanýarsyňyz ahyryn, şeýle dälmi? Sorag duýdansyz boldy, emma Tarik çalt jogap berdi, Elbetde, Hudaý bar, ol bolaýmaly, bu dogry, Hudaý hökman bolmaly. Bolmasa, kim biziň dünýämizi we ondaky bar bolanlary ýaratdy? Ýeri, gökleri, gatlaklary, haýwanlary, ösümlikleri, adamy. Şeýle çylşyrymly we täsin zatlary ýaratmaklyk diňe Hudaýa başartýandyr. Daliýa stoluň üstüne näz-nygmatlary getirmegini dowam etýärdi. Hanym Rima Nur bolsa gürrüňe goşulyşdy. Ol biziň Ýaradyjymyz. Özüniň bar bolmagy we abadançylygy üçin her kes Onuň öňünde borçly. Hudaýyň barlygynyň subutnamasy adam, biziň ynsabymyz we bakyýeti duýmaklyk. Süleýman patyşa şeýle diýipdir, Hudaý ähli zady öz wagtynda gözel etdi. Men Hudaýyň eden her işini ebedi galjakdygyny bilýärin. Oňa hiç zady goşup bolmaz, ondan hiç zady aýryp bolmaz. Hudaý bu işlerini, hemmeler Özünden gorksunlar diýip etdi. Wagyzçy üçünji bap on birinji on dördünji aýatlar. Hudaýyň barlygyna ynanmazlyk mümkin däl, diýip ruhy çopan Nur gürrüňini dowam etdirdi. Sagdyn pikirlenýän ýekeje adam hem ony inkär edip bilýän däldir. Dawut pygamber şeýle diýen, Akylsyz adam ýüreginden, Hudaý ýok diýdi. Mezmur on dördünji bap, birinji aýat, 53 üçünji bap, ikinji aýat. Ser, men akylsyz däl, emma Hudaýyň şeýle beýikdigine, özümi söýýändigine ynanmak meniň üçin gaty kyn. Elbetde, Hudaý sizi söýýär we size bolan Öz söýgüsini dyngysyz tassyklaýar. Öz söýgüsini tassyklaýar? Näme bilen? Daň şapagy we günüň batmasy bilen, daglar we jülgeler bilen, agaçlar we güller bilen, haýwanlaryň arlamaklary we guşlaryň saýramaklary bilen, siziň ýüregiňiziň urmagy we dem almagyňyz bilen, siziň mätäçlikleriňiz hakda alada etmegi we sizi goramagy bilen, Mukaddes Kitap Onuň söýgüsini Onuň sözlerinde yglan etýär, Men seni soňsuz söýgi bilen söýdüm. Ýeremiýa pygamber, 31-nji bap, üçünji aýat. Bu çynmy? Hawa onda siziň durmuşyňyz babatda täsin niýeti bar. Isa şeýle diýdi, Men olarda ýaşaýyş bolsun, gurply ýaşaýyş bolsun diýip geldim. Ýahýa onunjy bap onunjy aýat. Bu biz hakdamy? Hawa, emma biz günä sebäpli bu söýgüden, ýagşylykdan keýplenip bilmeýändiris. Diýmek, ine, problema nämede? Adam günäli. Ol Hudaýdan aýra düşen. Adamzat bu söýgüden we niýetden gaty daşlaşdy. Neneň gynançly! Siziň bilşiňiz ýaly, Hudaý Adam atany Öz keşbinde arassa we günäsiz edip ýaratdy. Emma Adam ata Hudaýa gulak asmady we Oňa garşy baş göterdi. Adam ata bilen How ene gadagan edilen agajyň miwesinden iýdiler we Hudaýyň höküminden we jezasyndan ejir çekdiler. Günäniň muzdy, ölüm. Ölüm Hudaý tarapdan döredilmändi. Ölümi günä getirdi. Diňe bir fiziki ölüm däl, eýsem ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan jyda düşmekligi getirdi. Günäli adam Ata mukaddes Hudaý bilen bile galyp bilmeýärdi. We ol Erem bagyndan kowuldy. Günä Adam atada galdy we galan ähli nesillere-de geçirildi. Emma, emma näme? Emma Hudaý diňe bir çäksiz adalatly bolman, eýsem ol çäksiz rehimli hem bolýandyr. Ol günäni jezasyz galdyryp bilmeýändir. Emma ol şeýle-de söýgini, bagyşlanmany we rehimliligi aýan etýändir. Özüniň rehimdarlygy we söýgüsi boýunça ol adam üçin halas bolmany we özüniň ilkibaşda döredilen keşbiniň dikelmegini, şeýle-de özi bilen gürrüňdeşligiň dikelmegini mümkin etdi. Ýagny Hudaý ähli günäleri bagyşlady. Adalatlylyk näme? Günä öňküsi ýaly ölüm bilen jezalandyrmalydyr. Hawa, bu ýerde kynçylyk bar. Hudaýyň özi çözgüt adalatlylygy kanagatlandyrmagyň usulyny teklip etdi. Ol günäleriň ýuwulmagyny Isa Mesihiň üsti bilen amala aşyrdy. Adam atada hemmeleriň ölşi ýaly, Mesihde hemmeler direler. Bu näme diýildigi? Çünki Hudaý dünýäni köp söýenligi üçin Ogluna iman edenleriň hiç biri heläk bolman, ebedi ýaşaýşa gowuşsyn diýip, Özüniň ýekeje Ogluny berdi. Ýahýa üçünji bap on altynjy aýat. Isa Mesihiň adamzadyň Halasgärdigine ynanmaly. Bizi günälerden azat etmek üçin Onuň haçda ölendigini we bize baky ýaşaýyş bermek üçin ölülerden direlendigini boýun almak gerek. Ol göklerdäki baky ýaşaýşa bolan ýeke-täk ýol. Çuň oýlanyp, Tarik sorady, Näme üçin bu hut Isa Mesih boldy? Oňat sorag, näme üçin hut Isa Mesih? Hudaý jezany kesgitledi we diňe ýeke Ol ondan azat edip biler. Jezadan azat edileri ýaly, günä ýuwulmalydyr. Kim muny edip bilerdi? Tarik, siz tölegiň nähili bolmalydygyny bilýärsiňizmi? Hawa, günäniň muzdy ölüm. Kimdir biri ölmelidi, bu adam bolup bilmezdi. Çünki Hudaý oňa rehim edip, onuň ölmegini isleýän däldir. Başga mümkinçilik Hudaý, emma Hudaý ölüp bilýän däldir. Adam we Hudaý häsiýetli diri gerekdi. Ol mukaddes günäsiz bolmalydy. Diýmek, ol Adam atanyň neslinden bolup bilmezdi. Diňe Isa Mesih şeýle boldy. Hudaý adam bedenini alyp, adamyň deregine ölmek üçin günä üçin jezany çekmek üçin we günäleriň ýuwulmagyny mümkin etmek üçin ölülerden direlmek üçin dünýä geldi. Otagda ümsümlik höküm sürdi we ine-de, ruhy çopan nur ony böldi. Ine, Isanyň yzyna eýermegiň manysy nämede? Men bu karary özüm üçin bireýýäm 32 ýyl mundan ozal kabul etdim we ol meniň durmuşymy bütinleý özgertdi. Onuň sözleri ynamlylygy, rahatlygy we şatlygy beýan etýärdi. Emma, Tarik, men öz tejribäme esaslanyp size aýdyp bilýärin, ýagny köp adamlar bütin ömür ybadathana gatnaýarlar we hemmelere özleriniň mesihidiklerini aýtýarlar, emma olar iş ýüzünde Mesihiň hakyky şägirtleri däldirler. Olar dileg etýärler, oraza tutýarlar, garyplara sadaka berýärler, emma olar öz umytlaryny Mesihe baglap, Onuň yzyna eýermeklik kararyny kabul etmediler we munuň netijesi hökmünde, olar gynansak-da Hudaýyň söýgüsini duýmadylar we öz durmuşlary babatda Hudaýyň niýetini bilmediler. Onuň üstesine-de, özlerini mesihiler diýip atlandyrýan köp adamlar Isanyň öwretýänlerini baryny depileýärler. Olar aldaýarlar, alkogoldyr neşe bilen gyzyklanýarlar, nikadan öňki jyns gatnaşyklaryny etýärler we nikasyz bile ýaşaýarlar. Tarik Daliýanyň ýüzüne seretmegi gaty isledi, emma ýürek edip bilmedi. Kakasynyň Isa bolan söýgüsi hakynda eşitmeginiň neneň amatsyz bolandygy üçin Daliýanyň iki bükülendigini göz öňüne getirdi we kakasynyň öz gyzyny hem özlerini diňe mesihiler diýip atlandyrýanlara degişli etýändigine düşündi. Ýöne Tarik gürrüňiniň şeýle tarapa öwrülendigine şatdy. Ol Daliýanyň kakasynyň mesihilik hakynda bütin gije gürrüň etjekdigine we Tarigiň öz geçmişi we onuň Daliýa bilen gatnaşyklary ýaly irnik soraglardan daş durup boljakdygyna ynamlydy. Ol sorag bermäge synanyşdy, emma ruhy çopan ony öňürtiledi. Gaty gyzykly, Tarik, siziň pikiriňizçe, Isa Mesih kim? Tarik bu hakda özüniň hiç haçan hem oýlanmandygyny öz-özüne boýun aldy. Bütin hormatym bilen, ser! Men elbetde Isanyň şägirdi däl. Emma men onuň beýik dini işgär bolandygyny aýtmak islärdim. Ruhy çopan başyny atdy. Men munuň bilen ylalaşýaryn, ýaş ýigit. Hiç bir şübhesiz, Isa Mesih durmuşy we taglymaty taryhyň ugruny üýtgeden beýik dini lider, emma ol ýöne bir oňat adam ýa-da beýik mugallym bolmady. Täze Ähit ol hakda Hudaý hökmünde anyk aýtýar. Ruhy çopan Nur, men aç-açan aýdyp bilerinmi? Elbetde, baş üstüne. Tarik, siz dostlaryň arasynda Näme? Elbetde men düşünýärin. Täze Ähti ýazan mesihiler Isa bu Hudaý diýip oýlap bilerdiler. Olar Onuň şeýle bolmagyny islän bolsalar gerek. Emma Isanyň Özi, elbetde, Özi hakda beýle tassyklamalary aýtmady. Hakykatda, Tarik, Ol aýtdy. 43-nji bap. Hanym Nur hemmeleri stoluň başyna çagyrdy. Hakyky meýlis garaşýardy we Tarik oňa sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Emma diwandan turup, ol Daliýanyň ýüzündäki elhenjiň beýanyny gördi. Daliýanyň kakasyny ýa-da ýigidini öýkeletmezi üçin ses bilen aýtmandygyna seretmezden, olaryň gürrüňleriniň özi üçin ýakymly däldigi aýdyňdy. Emma Tarik temany çalyşmaga howlukmaýardy. Näme üçin sen maňa öz kakaň şeýle gyzykly adamdygyny aýtmadyň? diýip, ol stol başynda oturyp, degişýän ýaly edip aýtdy. Daliýa gözlerini süzdi. Ol öz ýigidinden neneň öýkeländigini ata-enesine görkezmek islemedi. Emma, eger bakyşyň bilen öldürip bolýan bolsady, onda Marwan Akad, ol hem Tarik Jamil bireýýäm öli bolardy. Din hakda gürrüň etmegiň seniň üçin beýle gyzykly boljakdygyny hakynda men oýlanmandym diýip, ol ahyrsoňy aýtdy. Bu syýahat hakda gürrüň etmeden has gyzykly ahyryn, diýip, Tarik Daliýanyň göwnüni göterjek bolup şatlykda aýtdy. Onuň usuly Daliýanyň kakasynyň has howply temalara geçmezligine kömek etýändigi bilen özüni aklaýardy. Daliýa dileg edermiň? Diýip, olar stol başynda oturanlarynda ruhy çopan Nur aýtdy. Oňady, seniň özüň biziň üçin dileg edäý, diýip, gyzy jogap berdi. Bolýar, diýip, kakasy öýkeländigine seretmezden aýtdy. Tarik muňa üns berdi. Ruhy çopan onuň aýaly we Daliýa ellerini birleşdirip, kellelerini aşak salladylar we gözlerini ýumdular. Tarik howlukmaçlyk bilen olaryň mysallaryna eýerdi. Mähriban Atamyz, biz Saňa söýgiň we rehimdarlygyň üçin bizi söýüp, baky ýaşaýşa eýe bolup bilmegimiz üçin, Öz Ogluň Reb Isa Mesihi ýere ibereniň üçin minnetdarlyk bildirýäris. Dileglerimizi eşidip, olara jogap berýän Hudaýymyz bolýandygyň üçin minnetdarlyk bildirýäris. Gökdäki Atamyz, we Daliýany öýe aman-esen getirendigiň üçin çuň ýürekden minnetdarlyk bildirýäris. Biz Senden gyzymyz Daliýa bilen onuň dosty Tarige pata bermegiňizi soraýarys. Goý olar özlerini bu ýerde söýülýän we garaşylýan myhman höküminde duýsunlar. Goý, bu öý durmuşlaryndaky belalardan gaçybatalga bolsun. Bu iýmit we bilelikde bolup bilmek mümkinçiligi üçin Saňa minnetdarlyk bildirýäris. Biz Isanyň ady bilen dileg etýäris. Omyn. Hemmeler Ruhy çopanyň yzy bilen Omyn diýdiler. Muny Tarik hem etdi. Ol öňler hiç haçan hem mesihi dilegine gatnaşyp görmändi. Bu ony gyzyklandyrdy. Ol oňa çyn resmi däl we gaty şahsy ýaly bolup göründi. Çagalykdan ýadynda saklan asla ulularyň dilegleri ýaly däldi. Çopan edil, dogrudanam şu otaga bar bolan Hudaýyň ýüzleneni ýalydy. Tarik adaty bolmadyk rahatlygy duýdy. Belki-de, oňa ýaňyja taýýarlanylan naharyň ysy şeýle täsir edendir. Ol soňky gezek haçan öýde bişirilen nahary iýendigini ýadyna salyp bilmeýärdi. Tarik, siz haçan hem bolsa bir wagt Täze Ähti okadyňyzmy? diýip, ruhy çopan Nur Tarigiň guzy eti bilen gök önümlerden gözüni aýranynda sorady. Ýok, ser, diýip, Tarik kellesini çaýkady. Hiç haçan. Okap görüň, siziň üçin gyzykly bolar diýip pikir etýärin. Men size onuň birini sowgat ederin. Bu siz tarapdan gaty mylakatly, emma men beýle sowgady kabul edip bilmerin. Men muny hezillik bilen ederin, çünki men ruhy çopan ahyryn. Tarik güldi we bu hakykat. Onda näme, gaty minnetdardyryn. Meniň Täze Ähti okasym gelýär. Diýmek, siziň özüňiziň hususy Täze Ähtiňiziň bolmagy hökman. Ol meni bireýýäm ençeme ýyllap gyzyklandyryşy ýaly, sizi hem gaty gyzyklandyrar diýip pikir etýärin. Mysal üçin, Isa özi bilen Gudratygüýçliniň birdigi hakynda göni we ençeme gezek aýtýar. Ýahýanyň Hoş Habarynda Isa diýýär, Atam ikimiz birdiris. Ýahýa onunjy bap otuzynjy aýat. We meni tanaýan bolsaňyz, meniň Atamy-da tanarsyňyz. Ýahýa sekizinji bap on dokuzynjy aýat. We meni görýän, meni ibereni-de görýändir. Ýahýa on ikinji bap 45-nji aýat. Marta atly aýala Isa şeýle diýipdi, Direliş-de, ýaşaýyş-da Mendirin. Maňa iman eden, ölse-de ýaşar. Her bir ýaşaýan we Maňa iman etýän asla ölmez. Sen muňa ynanýarsyňmy? Ol oňa, Hawa, ýa Reb, men Seniň Hudaýyň dünýä inen Ogly Mesihdigine iman etdim diýdi. Ýahýa on birinji bap, 25 bäşinji, 27 nji aýatlar. Isa dogrudanam şeýle diýdimi? Hawa, ol dogrudanam şeýle diýdi we bu gaty batyrgaýdy. Ýahýanyň hoş habarynda biz şol döwrüň dini serkerdeleriniň Isa şeýle bir gaharlanandyklary üçin ony hatda daşlap öldürmek isländikleri hakynda okap bilýäris. Ýehudylar ony daşlajak bolup, ýene ýerden daş aldylar. Isa olara, Men Atam tarapyndan size köp ýagşylyklar etdim. Bularyň haýsysy üçin siz meni daşlajak bolýarsyňyz? diýdi. Ýahudylar oňa, Biz seni ýagşy iş etýändigiň üçin däl, Hudaýa dil ýetirýändigiň üçin, ýagny ynsan halyňa özüňi Hudaý saýýanlygyň üçin daşlajak bolýarys diýdiler. Ýahýa, onunjy bap, 31-nji, 33-nji aýatlar. Ahyrsoňy olar Ony ölüm jezasyna höküm edenlerinde, Oňa garşy resmi günä basma, Hudaýa dil ýetirmeklik, ýagny özüniň Hudaýdygy baradaky tassyklamasy boldy. Muny bolsa dini serkerdeler inkär etýärdiler. Bolmasa näme üçin ol hakdaky habar bütin Ýakyn Gündogara ýaýrady? Mattanyň Hoş Habarynda şeýle diýilýär, Isa Jeliläniň her tarapyna aýlanyp ol ýerlerdäki sinagogalarda sapak bererdi. Patyşalygyň Hoş Habaryny wagyz ederdi, halkyň arasyndaky her hili syrkawlary, hassalary bejererdi. Onuň at-owazasy bütin Siriýa ýaýrady. Dürli syrkawlygy, keselli bar bolan hassalary, jynly tutgaýly we oturalary Onuň ýanyna getirdiler. Ol hem olary sagaltdy. Jelileden, Dekapolisden, Iýerusalimden adamlara Hudaýyň söýgüsi we Onuň adamlaryň durmuşlary babatdaky niýeti hakynda hoş habary ýetirmek üçin Liwana-da gelendigi hakynda gürrüň etýärdiler. Liwana? diýip, Tarik çarşagyny gapdalda goýdy. Anyk nirä? Sur bilen Saýda. Tarik özüniň haýran galandygyny bildirmejek boldy. Siz munuň nirede ýazylandygyny görkezersiňizmi? diýip, ol haýyş etdi. Meniň özüm muny görmek islärdim. Men bu hakda hiç haçan hem eşitmändim. Elbetde, diýip, ruhy çopan Nur oňa jogap berdi. Ol agzyny desmal bilen süpürdi-de, eline öz mukaddes kitabyny aldy. Ol Mattanyň Hoş Habaryny açdy. Ine, diýip, oňa görkezdi. Tarik Mukaddes Ýazgyny alyp, ony okap başlady. Isa ol ýerden çykyp Sur we Saýda etrabyna çekildi. Matta on bäşinji bap 21-nji aýat. Isa dogrudanam Saýdada, onuň dogduk şäherinde bolupmy? Bu aýady ýene bir gezek okap, Tarik özüne sorag berdi. Näme üçin ol bu hakda bilmeýär? Näme üçin hiç kim oňa bu hakda gürrüň bermedi? 44-nji bap. Kodoryň telefony jyňyrdady. Ol özüne kimiň jaň etýändigini okady. Emma, şonda-da oňa jogap berdi. Öňe gidişlik barmy? diýip, skelet bilmek isledi. Käbir, diýip, Kodor oňa jogap berdi. Akadyň dogany döwüldimi? diýip, Leme sorady. Ýok. Marwanyň nirededigini aýtmadymy? diýip, Leme sorady. Ýok. Ol nämedir bir zat diýdimi? Hiç zat diýen ýaly. Men ony türmä iberdim. Näme? Men başga näme edip bilerdim? diýip, Kodur gaharlandy. Ony Marwany satmaklyga mejbur etmegi diýip, Leme jogap berdi. Hut şunuň üçin hem men ony türmä iberdim. Rami Akad ýaly adam Beýrut türmesinde uzak wagtlap galmak islemez, maňa ynanaýyň. Düşünmeýärin diýip, Leme aýtdy. Siz öňe gidişlik bar diýdiňiz, ahyryn. Hawa. Onda nähili? Biz Raminiň sputnik telefonyny diňledik. Onsoň, görlüp oturylsa, ol onlarça ýaragly adamlary San-Paulanyň daglaryna iberipdir. Olaryň ol ýerde kimi saklaýandyklaryny biljek bolup görüň. Beýleki tarapda birden ümsümlik ara düşdi. Inspektor, siz meni eşitdiňizmi? diýip, Kodur sorady. Emma Leme jogap bermedi. Ol edil gürläri ýaly gaty geň galan ýalydy we edil Koduryň näme diýjegini bilýän ýalydy. Olaryň elinde hanym Remzi diýip, Kodur ahyrsoňy durup bilmän aýtdy. Ol bomba taşlapdy we onuň tersine garaşýardy. Emma hiç hili täsir bolmady. Ümsümlik dowam etdi. Men öz adamlarymy baryny ele alyp, hanym Remzini halas etmeklik üçin iberdim, diýip, Kodur sözüni dowam etdirdi. Olar öz hereketlerini Braziliýa häkimiýeti bilen ylalaşdyrdylar. Kodur hiç bolmanda bir zatlar eşitmäge garaşýardy. Emma hiç zat eşitmedi. Siz meni eşidýärsiňizmi, inspektor? diýip, ol ýene sorady. Hawa, eşidýärin. Näme üçin sesiňizi çykarmaýarsyňyz? Bu wajyp täzelikler. Siz kanagatly bolarsyňyz diýip, umyt edipdim. 24 sagatdan hanym Remzi Monte-Karloda howpsuzlykda bolar we men oňa bar zat hakynda maglumat berip bilerin. Siz muňa gatnaşmak islärdiňizmi? Men ýene siziň bilen habarlaşaryn, diýip, Lem aýtdy we onuň sesinde şatlyk däl-de, nähilidir bir alaçsyzlyk eşidildi. Kodur muňa hiç hili düşündiriş tapyp bilmedi. 45-nji bap. Günortanlyk naharyny gutaryp, hemmeler myhmanhana otagyna geçdiler. Bu ýerde olara pahwala bilen türk kofesi garaşýardy. Nadim Isanyň öz hudaýlygy hakynda ikuçsuz aýtýandygyny göz öňünde tutýar, diýip, hanym Nur aýtdy. Isa muny edil fakt höküminde tassyklady. Hemmeler onuň nämäni göz öňünde tutýandygyny bilýärdiler we şol sanda onuň duşmanlary-da. Hawa, bu olara ýaramady. Edil şu wagt hem köplere ýaramaýşy ýaly. Emma munuň syr bolmandygyna hiç hili şübhe ýokdur. Belki-de şeýledir, emma munuň özüm üçin gaty täze zatdygyny men aýtmalydyryn, hanym Nur, diýip, Tarik aýtdy. Biz muňa düşünýäris, diýip, hanym Nur jogap berdi. Haçan-da biz nikalaşanymyzda, Isanyň Özüniň Hudaýdygyny tassyklandygy hakynda hiç bir düşünjä eýe däldik. Ahyrsoňy biziň hiç birimiz hem Isanyň yzyna eýerip ýaşan maşgalada ulalmadyk. Ne Nadim, ne-de men hiç haçan hem özbaşdak Mukaddes Kitaby okamadyk. Emma bir gezek biziň bir ýaş är-aýal tanyşlarymyz bizi oýlanmaga mejbur etdirdiler. Şu wagt siziň oturan ýeriňizde oturan äri şeýle diýdi, Täze Ähit okap, Isanyň Özüniň Hudaýdygyny tassyklandygyny görmezlik bu gündiz Günüň şöhlesiniň astynda durup Güni görmeýändigini aýtmaklykdyr. Eger dogrymy aýtsam, özümiň Mukaddes Kitaby okamandygym üçin özümi amatsyz duýandygyma seretmezden, bu meniň göwnüme gaty degdi. Nadim hem özüni hut şeýle duýdy. Her birimize Täze Ähtiň bir nusgasyny alyp, biz şol agşam ony öwrenmäge başladyk. Näçe kän okadymyzça, öz dostlarymyzyň şonça-da mamladyklaryna güýçli ynanyp başladyk. Onsoň näme boldy? Tarik sorady-da, birden oýa batdy. Ol ýöne öz durmuşy baradaky gürrüňden gaçmaga synanyşýarmy? Ýa-da bu dogrudanam onuň üçin gyzykly? Biziň durmuşymyz kynlaşdy, diýip, ruhy çopan Nur aýtdy. Oýlanyň! diýip, ruhy çopan Nur Daliýanyň ötünç sorap gap-çanaklary ýuwmak bahanasy bilen aşhana gideninde düşündirişine başlady. Isanyň özüniň Hudaýdygyna bäsdeşlik edendigi sebäpli, ol ýöne beýik ahlakly adam ýa-da parasatly pygamber bolup bilmeýärdi. Ol ýa-da Hudaý, ýa-da ýok. Ol ýa-da hakykaty diýýärdi, ýa-da aldaýardy. Üçünji mümkinçilik aradan aýrylandyr. Özüniň Hudaýdygyny ol dürli usullar bilen tassyklady. Onuň tassyklamasyny biz ýa-da kabul etmelidiris, ýa-da inkär etmeli. Oňa ýa-da ynanmaly, ýa-da onuň bilen ylalaşmaly däl. Ortalyk ýagdaý ýöne bolup bilýän däldir. Täze Ähti okap, siz onuň aýdanlarynyň hakykatdygyna ýa-da ynanmalysyňyz. Onuň özüniň Hudaýdygy baradaky tassyklamasyny hem goşup, ýa-da ony ýalançy hasaplamalysyňyz. Hakykatyň ýagşylygyny wagyz eden, hakykata laýyk gelýän tassyklamalary aýdan adam öz şägirtlerini, bütin dünýäni bizi aldap bilermidi? Eger onuň aýdanlary ýalan bolsa, onda ol nädip haça çykyp, ölüp bilerdi? Kim ýalan üçin öler? Tarik, Meniň oglum Mesih Hudaý. Ol muny Özi hakda açyk aýtdy we onuň aýdanlarynyň bary Mukaddes Kitapda tassyklanylan. Olar anyk we dogry. Şonuň üçinem men we millionlarça imanlylar muňa ynanýarys we muny hakykat höküminde kabul etýäris. Tarik diýip, hanym Nur gürrüňe goşuldy. Bu dogrudanam hakykat, Hudaýyň Sözi bolan Mukaddes Kitaby okap, siz muňa tassyklama tapýansyňyz. Dogrudanammy? diýip, Tarik haýran galdy. Ýahýanyň Hoş Habary şeýle başlanýar, Ozal başda Söz bardy. Söz Hudaýdady. Söz Hudaýyň Özüdi. Ýahýa birinji bap, birinji aýat. Onsoň, Söz jan-ten bolup, aramyzda ýaşady. Ýahýa birinji bap, on dördünji aýat. Mesih biziň aramyzda ýaşady. Şeýle aýatlar gaty kän, diýip çopan Nur gürrüňini dowam etdirdi. Täze Ähtde Mesihiň Hudaýdygy hakynda on bir gezek we 50 gezek hem onuň Hudaýyň Ogludygy hakynda agzalan. Ogly? diýip, Tarik düşünmän, gaýtalap sorady. Bu düşnüksiz. Munuň sebäbi, diýip, Nadim ýylgyrdy, siziň oňa adamzat bakyşy bilen seretýändigiňizdedir. Ogul fiziki manyda däl. Hudaý ruhdur we Ol ogul dogrup bilýän däldir. Ol derejesi boýunça Ogul hem däldir. Hudaý Ata Oguldan öň gelýän däldir. Mesih ruhy manyda Ogul. Ol söýgi arkaly Hudaýyň Ogly. Ogul Hudaýa deňdir. Ol Hudaýyň keşbidir. Gysgaça gürrüň bereňde, ine Isa kim? Eger sizde soraglaryňyz bar bolsa, biz olara şatlyk bilen jogap bereris. Täze Ähti okaň, muny siziň özüňiz görersiňiz, diýip, hanym Nur aýtdy. Özüniň dostlarynyň we duşmanlarynyň aýdyşlary ýaly, onuň mugallymdygyny bilersiňiz. Onuň özüniň Hudaýyň Ogludygy baradaky tassyklamasyny kabul etmän, nädip ony mugallym hasaplap bolar? Oňat mugallym aldap, özi hakda ýalan diýip bilermi? Ýok diýip pikir etýärin. Gaharlanan Daliýa stoluň üstüni tertibe getirmegini dowam etdirýärdi. Ruhy çopan Nur şeýle goşdy, Haçanda men Mesihiň durmuşyny öwrenenimde, Tarik özüniň bilýän adamlarymyň ýa-da olar hakda okan adamlarymyň özleri üçin Mesihiň yzyna eýermek kararyny kabul edendikleri we olar durmuşlarynyň şondan soň oňat bolandygy baradaky fakt meni aýratyn geň galdyrdy. Olar Mesihe meňzemäge çalyşdylar, oňat we akýürek boldular. Olar söýmeklik we garypdyr mätäçlere kömek etmeklik ukybyna eýe boldular. Isanyň ykrar edilen ýerinde bütin halklaryň ykballarynyň oňat tarapa üýtgändigi meni haýran galdyrdy. Eger Mesihiň adamlaryň ýüreklerini we olaryň durmuşlaryny üýtgetmäge ukyply bolmasady, onda bu mümkin bolmardy. Diňe Hudaý muny etmäge ukyplydyr. Biraz oýlanyp durup, Tarik başyny atdy. Bu dogrumy? Bu dogry. 46-njy bap. Tarik krowatda ýatdy we durmuşynda birinji gezek Täze Ähti okamaga başlady. Ol birinji kitaby, Mattanyň Hoş Habaryny açdy we ünsüni sowman birnäçe sagatlap okady. Şeýle-de, ol Markusyň, Lukanyň we Ýahýanyň Hoş Habarlaryny okady. Bu birnäçe sagatlaryň içinde ol Isa Mesih hakda kän zatlary bildi. Ol onuň Meýremden dogulyşy, nasyraly agaç ussasynyň nädip körleriň gözlerini açandygy, kerleri sagaldandygy, agsakdyr ysmazlara ýöremeklik, hatda bökjeklemeklik ukybyny berendigi hakynda okady. Isa jynlary kowýardy we ölenleri direltýärdi. Şeýle adamlaryň biri mazarda bütin dört gün bolupdy. Emma Tarigi Isanyň sözleri, tymsallary we taglymaty gyzyklandyrýardy. Şu wagta çenli ol beýle sözleri eşitmändi. Ol Mattanyň Hoş Habaryndaky dagdaky wagyz hakynda oýlandy. Isa şeýle diýýärdi, Siz gadymkalara, Adam öldürme! Kim adam öldürse, höküme sezewar bolar diýlenini eşidensiňiz. Emma men size aýtýaryn, öz doganyna nähak gaharlanan kişi hökümine sezewar bolar. Kim öz doganyna, Raka diýse, mejlisiň hökmüne sezewar bolar. Kim, Samsyk diýse, dowzahyň oduna sezewar bolar. Mattanyň Hoş Habary, bäşinji bap, 21-nji, 22-nji aýatlar. Ol hiç haçan hem adamlaryň arasyndaky gatnaşyga şeýle tarapdan seretmändi. Ol okamagyny dowam etdirdi. Siz goňşyňy söý duşmanyňy ýigren diýenini hem eşidensiňiz. Men welin size diýýärin, gökdäki Ataňyzyň ogullary bolar ýaly, duşmanlaryňyzy söýüň. Özüňize gargaýanlara alkyş okaň, ýigrenýänlere ýagşylyk ediň. Size zulum etýänler, sizi yzarlaýanlar üçin doga ediň. Çünki gökdäki Ataňyz Öz gününi ýamanlaryň hem, ýagşylaryň hem üstüne dogurýar. Ýagmyryny dogrularyň hem, egrileriň hem üstüne ýagdyrýar. Siz özüňizi söýýänleri söýýän bolsaňyz, onda näme sylagyňyz bolar? Salgyt ýygnaýanlar-da şeýle etmeýärmi? Matta bäşinji bap 43-nji, 46-njy aýatlar. Munda many bar. Emma kim öz ýakynlaryna şeýle gatnaşyk etmäge ukyply? Şeýlelikde, gökdäki Ataňyzyň kämil bolşy ýaly, siz-de kämil boluň. Matta bäşinji bap 48-nji aýat. Onuň okaýanlarynyň bary özüni haýran galdyrýardy. Adaty adam beýle zatlary diýip bilmezdi. Bu Isa gaty geň şahsyýet. Ony utanç duýgusy eýeledi we özüni biderek duýdy. Köplenç beýleki adamlara, hatda öz doganyna gönükdirilen gahary bilen ol näme etmeli? Tarik öz gaharynyň höküme sezewardygyna düşündi. Duşmanlaryňy söýmeklige bolan çakylyk näme? Eger onuň üçin öz dostlaryny söýmeklik şeýle kyn bolýan bolsa, onda nädip öz duşmanlaryny söýsün? Ol Lemýany, Kodyr we Klodit Remzini söýýärmi? Isanyň durmuş taryhyny okap, Tarik onuň dogrudanam Isanyň tassyklamalaryna laýyk gelýändigini gördi. Ol edil Tarik ýaly, öz duşmanlaryndan gaçmady. Ol ele düşmezlikden gaçjak bolup, aglamady. Bagda, duşmanlary ony ele salanlarynda, ol öz duşmanlaryna garşylyk görkezmedi. Petrus ony goramaga synanyşyp, baş ruhananyň gulagyny kesipdi. Isa bolsa, ony gapdala çekip gylyjyny aýyrmagyny buýurdy. Ol ähli eline gylyç alanlaryň gylyçdan hem öljekdigini aýtdy. Tarik saklanman okaýardy. Ol Isa hakda mümkin boldugyndan gaty çalt bilmek isleýärdi. Nädip Tarik şunça ýyl ýaşap Isa hakda bilmändir? Ýahýanyň on dokuzynjy babyna çenli okap, ol aňk-taňk bolupdy. Soňra Pilatus Isany ýençmekligi buýurdy. Esgerler tikenden täç örüp, onuň başyna geýdirdiler. Egnine gyrmyzy don geýdirdiler. Ýanyna baryp, Salam, eý ýehudylaryň patyşasy! diýşip, onuň dulugyna şarpyk çaldylar. Ýahýanyň on dokuzynjy baby, birinji, üçünji aýatlar. Ömründe ilkinji gezek Tarik Isanyň jezalandyrylyşyny, jikme-jiklerini bildi. Onsoň Pilatus haja çüýlemek üçin Isany olaryň ygtyýaryna berdi. Olar Isany alyp, gitdiler. Isa öz hajyny göterip, kelleçanak, iwritçe Golgota diýilýän ýere çykdy. Ol ýerde ony we onuň ýanynda ýene iki adam haja çüýlediler. Olaryň biri onuň bu tarapynda, beýlekisi ol tarapyndady. Isa bolsa ortadady. Ýahýa on dokuzynjy bap, on altynjy, on sekizinji aýatlar. Soňky aýatlar ony has gyzyklandyrdy. Isanyň hajynyň ýanynda onuň ejesi we ejesiniň aýal dogany Kleopasyň aýaly Meýrem we magdalaly Meýrem durdy. Isa ejesini onuň ýanynda özüniň gowy görýän şägirdiniň duranyny görüp, ejesine, Eý, hatyn, ine seniň ogluň diýdi. Onsoň şägirde, Ine, seniň ejeň diýdi. Şondan soň ýaňky şägirt ony öz öýüne aldy. Onsoň Isa ähli zadyň tamam bolup barýanyny bilip, Mukaddes Ýazgynyň berjaý bolmagy üçin, Suwsadym diýdi. Şol ýerde sirkeden doly bir gap durdy. Esgerler bir gubkany sirkä batyrdylar-da, naýza dakyp, onuň agzyna tutdular. Isa sirkäni dadyp, Hemmesi berjaý boldy! diýdi-de, başyny egip, jan berdi. Ýahýa on dokuzynjy bap, 25 bäşinji, otuzynjy aýatlar. Ol Isanyň urandyklary, masgaralandyklary we haça çüýländikleri, onsoň onuň ýüreginiň ýarylandygy hakynda okady. Ol hajyň ýanynda durup. Göz öňünde ölýän ogluna seredip, onuň nähili görgülerden geçmeli bolandygy hakynda oýlandy. Isa günäkär däldi. Adalatsyz günäkärlenipdi we hiç hili jenaýat etmän, ölüme höküm edilipdi. Ol ejir çekýän ejesini görýärdi we öz görgülerinden hem ejesiniň görgülerine haýpy gelipdi. Ol ejesi baradaky aladany özüniň iň ýakyn şägirdine ynandy. Isanyň haja çüýlenen ýerinde bir bag we bagda heniz hiç kim jaýlanmadyk bir täze mazar bardy. Ýehudylaryň Sabada taýýarlyk güni bolany üçin, Isany şol ýerde goýdular, çünki mazar ýakyndy. Hepdäniň ilkinji güni, entäk garaňkyka, magdalaly Meýrem irden mazara baranda, daşyň mazardan aýrylandygyny gördi. Ol derrew ylgap, Simun Petrusa we Isany gowy görýän beýleki şägirdiniň ýanyna bardy-da olara, Rebbi mazardan çykaryp, äkidipdirler. Ony nirede goýandyklaryny bilmeýäris diýdi. Ýahýa on dokuzynjy bap 41-nji aýat, ýigriminji bap ikinji aýat. Tarik bütin gije okaýardy. Ol hakykaty bilmek we özüni gyzyklandyrýan soraglara jogap tapmak islegini duýýardy. Ol näçe kän okadygyça, bu täsin kitapda şonça-da kän jogaplar tapýardy. Petrus bilen beýleki şägirt derrew çykyp mazara tarap gitdiler. Olaryň ikisi-de ylgaýardy. Ýöne beýleki şägirt Petrusdan çalt ylgap, mazara ondan öň bardy. Ol eglip seredeninde, mazaryň içinde kepen matalaryň ýatandygyny gördi, ýöne içerik girmedi. Şol wagt onuň yzyndan Simun Petrus hem geldi. Ol mazara girip, kepeniň ýerde ýatanyny, ýöne Isanyň başyna oralan ýaglygyň kepen bilen bir ýerde bolman aýry bir ýerde saralgy ýatanyny gördi. Ýahýa ýigriminji bap üçünji ýedinji aýatlar. Hepdäniň şol ilkinji güni, agşam ara Isanyň şägirtleri ýehudylardan gorkularyna gapylary guplap, bir öýde üýşüşip otyrkalar, Isa geldi. Isa olaryň ortalarynda durup, Size parahatlyk diýip olara ýüzlendi. Muny aýdyp olara öz ellerini, böwrüni görkezdi. Şägirtler Rebbi görüp şatlandylar. Ýahýa ýigriminji bap on dokuzynjy ýigriminji aýatlar. Isa şägirtleriniň ýanyna bu kitapda ýazylmadyk başga-da köp alamatlar görkezdi. Ýöne bular siziň Isanyň Hudaýyň Ogly Mesihdigine iman etmegiňiz we iman edip, Onuň ady bilen ýaşaýşa gowuşmagyňyz üçin ýazyldy. Ýahýa ýigriminji bap otuzynjy 31-nji aýatlar. Gije duýdansyz geçdi. Petrany gurşaýan daglaryň üstünde Gün peýda boldy. Bary-ýogy bir gijäniň içinde ol Täze Ähti okap çykdy we her bir sözüň üstünde oýlandy. Onuň okanlary ony gyzyklandyrdy, haýran etdi we geň galdyrdy. Ol Ýahýanyň hoş habaryna hakykatdan hem aralaşyp gideni ýalydy. Ýahýa Isa has ýakyndy. Ol özüni Isanyň gowy görýän şägirdi diýip atlandyrylypdy. Onuň hoş habary, bu Isanyň durmuşy, onuň sözleri, täsinlikleri, ölümi we ölülerden direlişi hakyndaky güýçli, hakyky we anyk beýannama. Ol ony Isa bolan doly ynam bilen ýazypdyr. Ýahýa Isa bolan söýgüsini, onuň gylyk-häsiýetine we taglymatyna düşünişini görkezýärdi. Çünki Isa hemişe-de ýakyn bolupdy, beýleki adamlaryň baryndan ýakyndy. Isanyň hyzmatynyň birinji gününden başlap, tä haçdaky ölümine çenli onuň bilen bolan şägirtleriniň esasylarynyň biri bolan Petrusyň sözleri Tarygyň gulagyna eşidilip gitdi. Çünki size Rebbimiz Isa Mesihiň güýjüni, gelenini aýdanymyzda, ýasama ertekilere eýermedik. Biz Onuň uly şöhratyny öz gözümiz bilen gördük. Birinji Petrus, birinji bap, on altynjy aýat. Bu Isa Mesihiň beýikligine dogrudanam şaýat bolan şägirdiň biriniň sözleridi we öz hatlarynda ol hut Isanyň beýikdigini bütin dünýä yglan etýärdi. Petrusyň durmuşynda bolup geçen üýtgeşikler Taryhy haýran galdyrdy. Torlaryny ýuwup, oňat balyk tutmak hakynda arzuw etýän balykçyny Isa adamlary tutujy bolmaklyga çagyrdy. Isa özüni Petrusyň üç gezek inkär etjekdigini öňünden aýdypdy we ol Isa höküm, masgaralanmalar we jeza garaşanynda, Petrus hut Isanyň aýdyşy ýaly hereket etdi. Emma soň bir zat boldy we gorkak edermen we batyrgaý adama öwrüldi. Iýerusalimde ol uly märekä ýüzlendi. we güýç we imanlylyk bilen yglan etdi. Siziň haça çüýlän bu Isaňyzy Hudaýyň hem-de Mesihiň edenini äşgär bilsin. Resullaryň işleri, ikinji bap, 36-njy aýat. Ol garşy durmalara, yzarlamalara we ölüme seretmezden, Isany hemme ýerde wagyz etdi. Çünki ony öz gözi bilen görüp, gulaklary bilen eşidipdi. Ol parahatlygyň şaýadydy, hakykaty bolsa haýal etmän we batyrgaýlyk bilen yglan etmelidir. Ol Isanyň ölümi we onuň ölülerden direlmek baradaky hakykaty gizläp bilerdimi? Durmuşy bütinleý üýtgänleriň ýeke biri Petrus däldi. Beýleki mysal, Tomusdy. Ol Isanyň ölülerden direlişine şaýat bolan beýleki şägirtlere ynanmaýardy we tä elindäki tüýleriň yzlaryna görýänçä, gapdalyndaky ýarasyna barmagyny degrip görýänçä ynanmajakdygyny aýdypdy. Haçanda Isa gelip, elindäki tüýleriň yzlaryny we gapdalyndaky ýarasyny görkezeninde, Tomus ynam bilen, Rebbim Hudaýym diýip yglan edipdi. Ýahýa ýigriminji bap, 28-nji aýat. Tomus ynama eýe boldy, şübhelerden azat boldy. Isa Mesihiň Hudaýdygyny, Onuň halas bolmaga bolan ýeke-täk ýoludygyny we Oňa iman eden her bir kişiniň göklerde baky durmuşa eýe boljakdygyny yglan etdi. Ruhy çopan Nadim, hut Tomusyň Yrak bilen Hindistanda hoş habar wagyz edip, Mesihe bolan imany üçin jezalandyrylandygyny aýdypdy. Ol hem hakykatyň şaýady bolupdy. Tarik imanlary üçin görgi görüp, ölülerden Petrus, Tomus we beýleki şägirtlerdir resullar hakynda oýlandy. Olar ýalan üçin bu zatlara döz gelip bilerdilermi? Tarik özüniň Täze Ähtde okanlaryna ynandy. Ol bu adamlar hakynda aýdylanlaryň barynyň dogrudygyna ynamly boldy. 47-nji bap. Uklap bilmejekdigini bilip, Tarik biraz ylgamaklygy çözdi. Sport eşiklerini geýip, ol hiç kimi duruzmajak bolup, mümkin boldugyndan ýuwaşlyk bilen jaýdan çykdy. Daşa çykyp, bir eýýäm ylgawdan gaýdyp gelýän Daliýa duşdy we haýran galdy. Ertiriň haýyrly diýip, Tarik ýylgyryp aýtdy. Salam diýip, Daliýa aýratyn bir keýpsiz jogap berdi. Haçan ol Daliýany ogşajak bolanda, ol yza çekildi. Näme boldy? diýip, Tarik sorady. Bu ýerde däl, diýip, Daliýa uklaýandygyna seretmezden öz gürrüňlerini portýeriniň eşitmegini islemeýändigini pyşyrdy bilen aýtdy. Onsoň ol üm bilen Tarigi öz yzy bilen çagyryp, daşraga ylgap gitdi. Onuň yzyndan ýetip, Tarik sorady. Näme boldy? Sen menden öýkelediňmi? Sen näme, gülen bolýarmyň? diýip, Daliýa sorady. Wah, özümiň kakam bilen onuň imany hakda gürrüň edendigim üçin sen menden öýkeleýärsiň, şeýle dälmi? Sen dogrudanam düşünmeýärsiňmi? Ýok bolsa gerek, diýip, Tarik jogap berdi. Ahyrsoňy näme bolýar? Kakaň bilen Isa hakda ýöne gürleşmeli däl, Tarik, diýip, ol jogap berdi. Onuň asla akly çaşan. Ol seniň mesihi bolmagyňy talap eder. Bolmasa ol saňa meniň bilen görüşmeklige rugsat bermez. Toý hakda ýadyňdan çykaryp bilersiň. Ol bolmaz. Sen baryny bozmak isleýärsiňmi? Sen meni söýýärsiň diýip oýlapdym. Men seni söýýärin. Onda Mukaddes Kitap hakyndaky gürrüňleriňi bes et. Olar hiç bir oňatlyga alyp barmaz. Emma meniň üçin gyzykly. Bes et diýip, Dali aýtdy. Sen degişýärsiň. Men saňa çynymy aýtýaryn, diýip, Tarik aýtdy. Sen şeýle etmegiň bilen, kakamyň göwnünden turmaga synanyşýarmyň? Hiç zat başa barmaz. Ýöne eger sen mesihi bolaýmasaň, Isanyň şägirdi, diýip, Tarik ruhy çopan Nuruň sözlerini ulanyp, Daliýany düzetdi. Tapawudy näme? diýip, anyklamadaky degişmä düşünmän, Daliýa jogap berdi. Gulak as, diýip, Tarik gürrüňe başlady. Ilki bilen men, dogrudanam mylakatly bolup, seniň kakaň bilen dostlaşmaga synanyşdym. Elbetde, men oňa ýaramak isleýärin. Bolmasa ol seni nähilidir bir Ýusefe, öz kömekçisine durmuşa çykarar. Bes et! diýip, Dali gözlerini agdaryp aýtdy. Bu hiç haçan hem beýle bolmaz. Bu umyt berýär, diýip, Tarik aýtdy. Olar Petranyň köçeleri boýunça ýuwaşja ylgap gitdiler. Emma bar gürrüň şondady. Ýagny, seniň kakaň näçe kän gürrüň berdigiçe, şonça-da ol meniň bilesigelijiligimi gozgady. Bu çynyňmy? diýip, Daliýa eşidenlerine ynanyp bilmän sorady. Hawa, bu çynym, diýip, Tarik jogap berdi. Bütin gije uklaman. Kakaň beren Täze Ähtini okandygym hem çyn. Bütin? Dali haýran galdy. Bütin diýip, Tarik jogap berdi. Näme üçin? Meniň üçin gyzykly boldy, diýip, Tarik jogap berdi. Isanyň bir wagt gaýdyp geljekdigi hakynda sen bilýärsiňmi? Mümkin, diýip, Dali jogap berdi. Onuň sesinde müňkürlik bardy. Sen Isanyň dolanyp geljekdigine ynanmaýarsyňmy? Bilmeýärin, diýip jogap berdi-de, Daliýa birden gapdala durdy we Tarigi çalt bökmeklige mejbur etdi. Bilmeýärin diýýäniň näme? diýip, ol ýene-de Daliýanyň yzyndan ýetip sorady. Özümiň nämä ynanýandygymy bilmeýärin we bu hakda gürrüň etmek islemeýärin. Daliýa ýene-de çalt ylgady we Tarik onuň yzyndan gygyrdy. Gulak assana, sen nämeden beýle gorkýarsyň? 48-nji bap. Goddar irden turdy we öz otagynda peýnirli buterbrod iýip, kofe içdi-de, alty köçe aralykda ýerleşýän Beýrutyň polisiýasynyň merkezi bölümine ýola düşdi. Ol gaty ýadawdy. Bütin gije uklap bilmän çykdy. Ol üstüni açyp bilmedik, iş hakda jogaplar tapyp bilmedik soraglary özüne berýärdi. Eger Marun Akad Rafik Remziden haýarlyk edip, pul almadyk bolsa näme? diýip, ol oýlanýardy. Özleriniň tassyklaýşy ýaly, eger Marwan dogany bilen Klodit Remzini ogurlaman, ýöne ony tapmaga synanyşýan bolsalar näme? Eger Klodit Remzini hiç kim ogurlamadyk bolsa näme? Eger bularyň baryny Kloditiň özi oýlap tapyp, häzir bolsa Braziliýada gizlenýän bolsa näme? Eger Marwan munuň we bu dünýäde gaty uzak ýaşaýan baý ärine garşy dildüwşügiň subutnamasyny tapyp, ýöne Rafik Remzä kömek eden bolsa näme? Eger Klodit bilen onuň ýaranlary bu hakda bilip, birinji bolup hüjüm etmegi çözen bolsalar näme? Işiň şeýle taryhyny Remziniň öldürilmeginiň, şeýle-de maşynyň ýarylmagy bilen Meridendäki ok atyşygy düşündirerdi. Emma näme üçin Marwan häkimiýetlere kömek etmän, ol gizlenip ýör? Şeýle-de, Raniýa Fafaz bilen onuň goňşusynyň öldürilmegini nädip düşündirmeli? Kodur polisiýa bölümine geldi. Öz şahadatnamasyny görkezip, ele alnan bilen duşuşyga garaşyp durdy. Ol oýlanmagyny dowam etdirdi we onuň kellesinde diňe iki düşündiriş peýda boldy. Lemýanyň hasaplaýşy ýaly, ýa-da Marwan günäkär we şonuň üçinem polisiýadan gizlenýär, ýa-da Marwan Akad günäkär däl we diňe şaýat, emma nähilidir bir sebäpler boýunça polisiýa ynanyp bilmeýär. Ol sebäpler nähili? Telefon jyňyrdady. Bu Lemýedi. Alo, mende yz bar, diýip, skelet aýtdy. Marokkanyň gullugy ýazgy tapdylar. Onda Marwan Kaire bolan reýse münýär. Näme üçin olar beýle kän agtardylar? diýip, Kodr sorady. Menem muny bilmek islärdim, diýip, Lemi aýtdy. Emma gürrüň munda däl. Hiç bolmanda, şu wagt wajyp däl. Marwan şu wagt Tarik Jamil adyny ulanýandygy wajyp. Müsür polisiýasy onuň gelendigini tassyklady. Siziň bilşiňiz ýaly, köpçülikleýin habar beriş serişdeleri onuň suratyny berdiler we biziň bilen Galliapolisden bolan bir adam habarlaşdy. Ol Tarik Jamile öz jaýyny kireýine beripdir. Emma bu Tarik Jamil ýaňy-ýakynda Daýla Nur atly bir gyz bilen gidipdir. Biz onuň nirä gidendigini bilmeýäris, emma onuň gözlegi bilen meşgullanýarys. Bu kän wagty almaly däl. Men bir zat edip kömek edip bilerinmi? diýip, Kodr ondan sorady. Şu günüň ahyryna çenli maňa Marwanyň tabaga salnan kellesi gerek. Kodr özüniň düşünendigini aýdyp, telefony goýdy. Şol wagt oňa Dýuwrdan habar geldi. Kodr ýöne öz okanlaryna ynanyp bilmedi. Ol okanlaryna dogry düşünendigine göz ýetirmek üçin haty ýene bir gezek okady we dessine aňy açyldy. Pikir ony şeýle bir geň galdyrdy welin, ol edil birinden duýdansyz urgy alan ýaly boldy. Bary öz ýerine düşdi. Nädip ol öň görüp bilmedikä? Nädip düşünip bilmedi? Iň erbedi-de, onda asla wagtynyň galmandygydy. Deslapky türmä basylma kamerasynyň girelgesiniň alnyndaky stoluň üstünde kodur ýaragy bilen telefonyny goýdy. Onsoň şahadatnamasyny görkezip, gol çekdi. Kamera girip, ol Ramini soraga tutdy. Ol wagtyny biderek ýitirip bilmeýärdi. Siziň doganyňyz Tarik Jamiliň resminamalaryny ulanýar, şeýlemi? Raminiň ýüzüniň beýany onuň mamladygyny tassyklaýardy. Ol Geliopolisde Kairden daş bolmadyk aeroportyň ýanynda jaý kireýine aldy. Şeýlemi? Biraz dymyp durup, Rami başyny atdy. Siziň doganyňyz özüni şu işi alyp barýanlaryň biri urgy astynda goýýar diýip hasaplaýar. Şeýlemi? Rami ýene-de seresaplyk bilen başyny urdy. Siz Klodit Remzini tapmak üçin Braziliýa öz adamlaryňyzy goýberdiňiz. Çünki Marwan bilen siz Klodit öz ärinden haýallyk bilen pul alýar diýip hasapladyňyz. Şeýlemi? Şeýle. Marwan bolsa, tä siziň hanym Remzini tapyp, özüniň kim öldürmäge synanyşandygyny bilýänçäňiz, gizlenmäge synanyşýar. Şeýlemi? Hut şeýle, diýip, Rami tassyklady. Emma siziň adamlaryňyzyň hanym Remzini tapyp, ony kime tabşyrmalydygyny çözüp bilmändigiňizde problema jemleýär we şonuň üçinem olaryň soňky tabşyryklara garaşmaklaryny buýurdyňyz, şeýlemi? Hawa, ser. Şu wagt bolsa, siz türmede, inspektor Lemi bolsa, şu ýakynda siziň doganyňyzy tapyp ony türmä iberer. Ýöne ilki bilen ony öldürmegi çözäýmese, şeýlemi? Näme üçin siz muny maňa gürrüň berýärsiňiz, inspektor? diýip, Rami ondan sorady. Siz näme teklip etýärsiňiz? Jenap Akad, siziň doganyňyzyň günäkär däldigine men şu wagt ynamly, diýip, Koder jogap berdi. Men size muny başyndan bäri diýýärin. Onda näme, şu wagt men size ynanýaryn. Şeýle-de bu işde kimiň kör syçandygyny bilýärin diýip oýlaýaryn. Rami gözlerini giňden açdy. Marsel Lemýe. Rami demini goýberdi. Baş sülçümi? Siz ynamlymysyňyz? Indi hawa diýip, Koder jogap berdi. Onsoň Koder Raminiň telefonyny diňlemekden başga-da, onuň elektron poçtasyny barlamak üçin rugsat alandygyny gürrüň berdi. Kolle Dýuwal onda fransuz razwedkasynda işleýän ýokary derejeli adamdan gelen haty tapdy. Bu Pýer. Biz onuň bilen bireýýäm ençeme ýyl tanyş, diýip, Rami aýtdy. Ol arassa. Men ondan ýöne başaran zadyny bilmegini soradym. Hawa, men bilýärin, diýip, Kodur aýtdy. Emma siziň Bagdada bolanyňyzdaky Pýeriň size iberen haty ýadyňyzdamy? Onda Pýer Lemýanyň fransuz razwedkasyndan Marona degişli bolan ähli resminamalaryň nusgalaryny sorandygymy? Hawa, diýip, Kodur tassyklady. Bolanda näme? diýip, Rami düşünmän sorady. Meniň doganym Lem üçin Rafik Remzini öldürileninden bäri esasy günäkär hasaplanylýardy. Onuň Marona degişli bolan ähli zatlary agtarýandygy tebigy dälmi? Elbetde diýip, Kodur onuň bilen ylalaşdy. Emma haçanda Dýuwol bu haty okanynda, ol Lemýanyň olardan haçan maglumat sorandygyny bilmek üçin fransuz howpsuzlyk gullugyna ýüz tutdy. Görlüp oturylsa, Lemýa muny Marwanyň Remzi bilen Monte-Karlodaky duşuşygyndan üç gün öň edipdir. Öldürmeden üç gün öň? diýip, Rami gaýtalap sorady. Bu neneň beýle bolup bilýär? Lemi üçin siziň doganyňyz hakynda maglumatyň gerekdiginiň diňe bir düşündirişi bolup bilýändir, diýip, Koder aýtdy. Lemi Marwany Remziniň gizlinlikde kireýine tutandygyny we Marwanyň hanym Remziniň haýallyk bilen pul alýandygyny bilýär. Şu üç günüň içinde Lemi jenap Remzini we siziň doganyňyzyň öldürmegi planlaşdyrýar we hanym Remzini onuň San-Pauludan gidip, daglarda gizlenmegini duýdurýar. Ýogsa-da, siziň adamlaryňyzyň gurşan we hanym Remziniň oturan öýüniň hojaýynynyň kimdigini bilýärsiňizmi? Rami başyny ýaýkady. Lemýanyň dogany. Rami aňk-taňk boldy. Siz degişýärsiňizmi? Hiç-de, muny Dýuwol aýan etdi. Men ýaňyja ondan hat aldym. Garaşyň, Rafik Remziniň öldürilmegi baradaky işiň baş sülçüsi bu ganhorlugy gurnanlaryň biri bolup çykýarmy? diýip, Rami ýüzlendi. Şeýledir diýip gorkýaryn. Meň doganymyň yzyna düşen, ony ele alman, ýogsam öldürmek isleýärmi? Şeýle bolsa gerek. Leme, Marwana näçe ýakynlaşdy? diýip, Rami sorady we onuň ýüzünde howsalalaryň bary aýan boldy. Gaty ýakyn, Rami. Şonuň üçinem maňa siziň kömegiňiz gerek, diýip, Kodur boýun aldy. Onuň nirededigini maňa aýdyň we men ony ele alaryn. Tä Lemä garşy aýyplamany çykaryp, ony türmä basdyrýançam, Marwin meniň goragymyň astynda bolar. Bu aňsat bolmaz. Ýewropanyň hukuk goraýjy güýçleri üçin Leme gahryman. Emma siziň kömegiňiz bilen men muny edip bilerin. Men size kömek ederdim, jenap Kodur, emma men öz doganymyň şu wagt nirededigini bilmeýärin, diýip, Rami aýtdy. Men ony diňe sputnik telefonyň üsti bilen tapyp bilerin. Ol diňe ondan jaňlary kabul etýär. Emma meni ele alanlarynda ol telefonymyň nirä ýitirim bolandygyny bilmeýärin. Siziň telefonyňyz meniň myhmanhanadaky otagymda diýip, Kodur aýtdy. Eger doganyňyz jaň etse, bileýin diýip men ony öz ýanymda goýdum. Yzyma düşüň. Kodur, Rami Akadyň boşadylmagy üçin wajyp bolan resminamalara gol çekdi we öz ýaragy bilen telefonyny aldy. Olar polisiýa bölüminden çykyp, taksi tutdular we myhmanhana howlukdylar. 49-njy bap. Tarik ýuwundy we geýnip, ertirlik nahary başynda Nurlaryň maşgalasyna goşuldy. Şu gün biz näme ederis? diýip, Daliýa sorady. Geliň bir zatlar bilen meşgullanalyň. Mysal üçin, şähere aýlanalyň. Bu diýmeklik, Geliň, Isa hakda gürrüň etmäliň diýmegi aňlatýar, diýip, Tarik oýlandy. Nadim, gel, şu gün sen işiňe girmän, dynç alarsyň. We biz Daliýa bilen Tarigi nabateýleriň gowagyna we faraonlaryň hazynasyna gezdireris, diýip, hanym Nur kofe salyp aýtdy. Gaty oňat pikir, eje, diýip, Daliýa aýtdy. Tarik üçin bu gyzykly bolar diýip pikir etýärin. Siz ol ýerde bolduňyzmy? diýip, ruhy çopan Nur sorady. Ýok, ser, emma men bu ýerler hakynda kän eşitdim, diýip, Tarik jogap berdi. Bularyň bary çyn, diýip, çopan aýtdy. Gadymy şäher bu ünse mynasyp bolan hakyky hadysa. Ol gowaklarda oýulyp gurlan Petra Nabateý şalygynyň paýtagty, ösüp barýan söwda merkezi. We nabateýleriň hazynalarynyň ammarydy. Daliýa mamla, siziň üçin gyzykly bolar. Ol ýerde şu wagt kimdir biri ýaşaýarmy? Ýok. Şäher taşlanan. Ol ýerde diňe syýahatçylara we ýadygärlik sowgadydyr. Sowadyjy içgileri satyjylara duş gelip bolar. Emma köp mesihiler, menem şol sanda, şeýle hasaplaýarlar. Ýagny onuň resul Ýahýanyň Ylham kitabynda ýazan gaçybatalga bolmagyny Hudaý kesgitläpdir. Ylham, on ikinji bap, altynjy, on dördünji aýatlar. Kaka, her iki sekuntdan Mukaddes Kitap hakynda gürrüň etmän, biz ýöne ertirlik naharyny edinip bilerismi? diýip, Daliýa aýtdy. Mähribanym, biz Ýakyn Gündogarda Mukaddes Kitap wakalarynyň bolup geçen ýeri bolan Iordaniýada ýaşaýarys. Hut şu ýerde Hudaý Isa Mesih arkaly Özüni aýan etmegi saýlady. Bu ýerde biz Mukaddes Kitap topragyna aýak basýarys. Bu ýere pili sokup, Mukaddes Kitabyň hakykylygy baradaky täze-täze subutnamalary aýan etýäris. Daliýa jogap bermegi synanyşdy. Emma Tarik birinji bolup gürrüňe başlady. Hawa, ruhy çopan Nadim, men siziň düýn agşamky aýdanlaryňyz hakynda gaty kän oýlandym we mende soraglar ýüze çykdy. Sizde birnäçe minut boş wagtyňyz barmy? Elbetde, Tarik. Ine, ýene başlandy diýip, Daliýa kofesini gurtlap, gözlerini agdaryp aýtdy. Bagyşla, Daliýa, emma meniň üçin bu gyzykly diýip, Tarik ýuwaşja aýtdy. Bu kän wagt almaz. Tarik bilen ruhy çopan Nadim ertirlik nahary başynda Mukaddes Kitap hakynda gürrüň etdiler. Olar nabateýleriň şäherine we jülge boýunça gadymy Petranyň merkezine bolan ýolda gürrüňlerini dowam etdirdiler. Daliýa gürrüňe goşulmakdan gaçýardy. Ol ejesi bilen çagalygy hakynda gürrüň etmäge synanyşdy. Emma ejesi erkekleriň gürrüňlerine gulak asýardy. Emma Täze Ähit Isadan kän wagt geçenden soň ýazyldy we diýmek, ol onuň sözlerini anyk berip bilýän däldir diýip, Tarik mesihiligi berklige synap aýtdy. Hawa, käbir şübheçiler Täze Ähtiň kitaplarynyň Isadan ýüzlerçe ýyl soň ýazylan diýip tassyklama synanyşdylar, diýip, Daliýanyň kakasy jogap bermäge girişdi. Iş ýüzünde, ol has ir ýazylan, Isanyň ölüp. ölülerden direleninden bary-ýogy birnäçe onýyllyklardan soň ýazylan. Gadymyýetçiler bu kitaplaryň biziň eramyzyň ellinji we 66-njy ýyllar aralygynda ýazylandygyny aýan etdiler. Tarik haýran galypdy. Ýagny wakalaryň şaýatlarynyň diri wagtlarynda ýazylan eken. Hut şeýle bu hem beýannamanyň anykdygyny kepillendirýär. Eger Täze Ähit beýannamalary wakalary ýoýýan bolsady, olaryň şaýatlary seslerini çykarman oturmazdylar we bir zatlar ederdiler. Isanyň täsinlikleri hakynda gürrüň bermegi bilen Petrus diňleýjileri öz aralarynda Hudaýyň Isa hakda täsinlikler we alamatlar bilen güwälik edendigini we özlerini hem bilen zatlary hakda şaýatlyk etmeklerini tabşyrandygyny aýtýar, Resullaryň işleri, ikinji bap, 22-nji aýat. Eýsem adam görnen zady üýtgedip bilermi? Ýok, bilmez diýip Tarik tassyklady. Size Uilýam Olbraýtyň ady tanyşmy? Ýok, men hiç haçan hem ol hakda eşitmedim, diýip Tarik jogap berdi. Bu Mukaddes Kitap gadymyýetleriniň iň meşhurlarynyň biridir diýip, ruhy çopan aýtdy we goş torbasyny açyp, onuň içinden Ýöne bir agaç ussasy däl atly kitaby we ony açyp, Tarige uzatdy. Ine, şu ýerden başlap okaň. Daliýanyň kakasynyň gezelenje öz ýany bilen Isa hakda kitaplary alýandygyna Tarik geň galypdy. Sizde ýene näme bar? diýip, ol güldi. Öli deňizden tapylan golýazmalar hem barmy? Ýok, diňe Mukaddes Kitap, suw we ir-iýmişler, diýip, Nadim gülüp jogap berdi. Ir-iýmiş iýjekmisiňiz? Ýok, ser, minnetdar, men intäk bu kitaby okajakdyryn. Tarik ýöne kellesini ýaýkan, Daliýa seredip, okamaga başlady. Indi biz doly ynamlylyk bilen tassyklap bilýäris. Täze Ähtiň ähli kitaplar biziň eramyzyň segseninji ýyldan ozal ýazylan, ýagny Mukaddes Kitabyň biziň günlerimiziň tankytçylary tarapyndan kabul edilen, biziň eramyzyň 130, 150-nji ýyllary senelendirilendir. Iki doly nesil öň Joş Makdaul ýöne bir agaç ussasy däl. Ostoje neşirýaty, 1992-nji ýyl. Ol saklandy-da, ruhy çopan Nura seretdi. Ol ýerde ýene bir bölek bar, diýip, ol aýtdy. Ser Uilýam Remzi, ýene bir ady belli. Gadymyýet hem hut şeýle diýýär. Eger isleseňiz, men size Täze Ähtiň kitaplarynyň wakalaryny şaýatlary tarapyndan ýazylandygyny subut etýän we munuň yzysüre ynamy ödeýändigini tassyklaýan ýene-de onlarça kitaplary size teklip ederin. Olary kimiň ýazandygyny aýdyp bilersiňizmi? Isanyň şägirtleri we onuň yzyna eýerijiler. Dogrumy? diýip, Tarik jogap berdi. Dogry. Awtorlar onuň şägirtleri we yzyna eýerijilerdiler. Olar şaýatlardylar. Ine, näme üçin Mukaddes Kitap ynamy ödeýär. Olar Mesih bilen bile ýaşaýardylar, Ony diňlediler, Ony gördüler, Onuň bilen bile gezdiler. Hoş Habary, Üç haty we Ylham kitabyny ýazan Ýahýa resul şeýle diýýär, Ýaşaýyş sözi hakda ozal başdan bar bolany eşidenimizi, gözlerimiz bilen görüp synlanymyzy, ellerimiziň tutanyny size yglan etýäris. Ýaşaýyş aýan boldy. Biz ony gördük, oňa güwä geçýäris. Atada bolup, bize aýan bolan ýaşaýşy, ebedi ýaşaýşy size habar berýäris. Siziň-de biziň bilen şärikçiligiňiz bolar ýaly, görenimizi, eşidenimizi size aýtýarys. Biziň şärikçiligimiz bolsa Ata we Onuň Ogly Isa Mesih bilendir. Birinji Ýahýa birinji bap, birinji, üçünji aýatlar. Diýmek, Ýahýa kim eken? Men onuň şaýat bolandygyny aýtýardym. Şeýle-de, diýip, ruhy çopan sözüni dowam etdirdi. Hudaýyň ylhamy bilen resul Pawlus şeýle diýýär, Ýazgylaryň hemmesi Hudaýyň ylhamy, Ikinji Timoteos üçünji bap on altynjy aýat. Resul Petrus bolsa şeýle tassyklaýar, Çünki welilik hiç haçan adam islegi bilen dile gelen däldir. Hudaýyň mukaddes adamlary Mukaddes Ruh tarapyndan herekete gelip, gepländirler, Ikinji Petrus birinji bap 21-nji aýat. Gyzykly, diýip, Tarik aýtdy. Ýöne gyzyklymy? Bu soraga näme jogap bermelidigini Tarik bilmedi. Gaty gyzykly, diýip, ol kitaby yzyna uzadyp aýtdy. Gyzykly, ýöne siz soňuna çenli ynamly dälsiňiz, şeýle dälmi? diýip, ruhy çopan Nur sorady. Tarik. eginlerini gysdy. Onuň kellesi bilen ýüreginde nähili bitertipligiň höküm sürýändigini Nurlaryň bilmegi gerek däl. Ilki bilen onuň özi bar zada düşünmeli. Ellinji bap. Bizde problema, diýip, Rami aýtdy. Kodryň myhmanhanadaky penjiresinden ol Beýrutyň merkezine seretýärdi. Nähili? Marwin jogap bermeýär. Ýene synanyşyp görüň, diýip, Kodr otagda eýläk-beýläk ýöräp aýtdy. Men dört gezek jaň etdim. Bu nämäni aňladyp bilýär? Bu onuň telefonynyň öçürilendigini ýa-da ony öz ýany bilen almandygy ýa-da aňlatýar. Rami sözüni gutarmady. Emma munuň wajyplygy ýokdy. Kodr onuň näme diýjegine düşündi. Marun Akady bireýýäm ele alan ýa-da öldürilen bolmaklary mümkin. Howsalanmaň, biz ony taparys. Bary oňat bolar, diýip, Kodr aýtdy. Onuň muňa ynanasy gelýärdi. Birden telefon jyňňyrdady. Bu Dýu boldy. Kodr trubkany eline aldy. Näme täzelik, Kollet, siz nirede bolduňyz? diýip, ol sorady. Jaň edip, men sizi tapyp bilmedim. Men bölümdedim, diýip, Kodr düşündirdi. Ol ýerde telefondan peýdalanyp bolmaýar. Näme boldy? Siz meniň hatymy almadyňyzmy? Ýok. Lemi iki gezek jaň etdi, diýip, Dýuwal aýtdy. Sizi tapyp bilmän, guduzlady we özümiň sizi tapmagymy talap etdi. Lemi näme isledi? Rami Kodra tarap öwrüldi. Ol Müsür gullugynyň Tarik Jamil bilen onuň gyzyny Şarm el-Şeýhiň myhmanhanasyna çenli barandyklaryny bilendiklerini aýtdy. Bolýar, meniň üçin uçara çalt bilet buýruň. Bu intäk bolany däl, diýip, Dýuwal sözüni dowam etdirdi. Olar myhmanhanany taşlap, taksili Nibeýba, ol ýerdenem uly gämili Akuba tarap gidipdirler. Iordaniýamy? diýip, Kodr sorady. Näme üçin Iordaniýa? Gyzy şol ýerden. Onuň ady kim? Daliýa Nur. Birje minut, Kolit, diýip, Kodr ýüzlendi. Ol Ramä tarap öwrülip, oňa Daliýa Nur adynyň tanyşmy ýa-da ýokdugyny sorady. Ýok, diýip, Rami jogap berdi. Emma birnäçe gün mundan ozal men doganymyň Kairden gitmelidigini aýdypdym. Ol ýurtdan çykmak üçin bu gyzy ulanan bolsa gerek. Kodr telefon boýunça gürrüňini dowam etdirdi. Ol haýsy şäherden? Petradan. Mende onuň salgysy bar, diýip, Jubal jogap berdi. Ol Lemede hem bar. Ol öz adamlary bilen bireýýäm ol ýere gitdi. Olar özleriniň saparlary hakynda Iordan häkimiýetlerini habarly etdilermi? Ýok, ser. Olar öz ýanlary bilen müsür poliseýleriniň birini aldymy? Ýok, ser. Kodr pikirlerini ýygnamak üçin sesini çykarman durdy. Kollet, siz meniň Lemi hakda näme pikir etýändigimi bilýärsiňizmi? Siz onuň kör syçandygy hakynda pikir etýärsiňiz. Ýagny ol hanym Remzi bilen işleýär. Siz nähili pikir etýärsiňiz? Soňky birnäçe sagatlaryň içinde bilenlerimize esaslanyp, menem şeýle pikir etýärin. Biz muny subut edip bilerismi? Entek ýok, ser. Bize kän wagt gerek, diýip, Dýuwal aýtdy. Bizde kän wagtymyz ýok. Eger Lemýa Marwin Akady tapsa, ol ony öldürer. Lemýany ele almaklygy Iordan häkimiýetlerine habar bermelimi? Ýok. Olarda bizde bar bolanyndan hem kän subutnama bolmaýança, olar hiç zat hem etmezler, diýip, Kodr aýtdy. Siz näme etmek hakynda pikir etýärsiňiz, ser? Meniň edip biljek ýeke-täk zadym, Kolett meniň üçin Petra dikuçar taýýarlaň. Men aeroporda gitýärin. Ýörüň, gideliň, Rami, siz meniň bilen gidersiňiz. 51-nji bap. Olar dört kişi bolup, nabateýleriň gadymy paýtagty boýunça ençeme sagatlap aýlanýardylar. Galalarda köşkleri we ybadathanalary goýup, ýaşaýan ussalaryň ussatlygyna haýran galýardylar. Hanym Nur ýol görkeziji kitapçadan okady. Petra dünýädäki iň güýçli täsir galdyrýan we özboluşly gözel ýerleriň biri. Bu ýerde bir wagtlar gülläp ösen şäheriň daşdan oýulyp ýasalan mazarlary we ybadathanalary saklanylan. Adamlar bu ýerde gadymy döwürden bäri ýaşapdyrlar. Emma nabateýleriň gelmezlerinden ozal Petra ýöne çöldäki guýudan uly zat däldi. Biziň eramyzdan ozal üçünji asyr bilen biziň eramyzyň birinji asyrlarynyň arasynda bu ýerde şalygyň söwda merkezi bolan täsin şäher gurlupdy. Biziň eramyzyň 106-njy ýylynda Petra Rim imperiýasynyň düzümine girizilýär. Şäher altynjy asyrda hristian, ýedinji asyrda musulman şäheri bolýar we on ikinji asyrda gysga wagtlaýyn bu ýere haçly ýöriş gatnaşyjylar gelýärler. Petra 1812-nji ýylda şweýsar barlag geçiriji Ýakob Burkhardt tarapyndan täzeden açylýar. Olary Hažneniň grek sütünli, sokoly we tagtaly genji hazynasynyň beýik binasy haýran galdyrdy. Merdiwan boýunça olar öň tarapynyň ini 47 we ýokarlygy 40 metr bolan öňki buthana bolan häzirki El-Deýr monastyryna ýokary galdylar. Patyşa mazarlygynyň gapdalyndan geçip we sütünli köçelerden geçip, olar Petradaky iň ady belli Kasr el-Bint ybadathanasynyň çägine girdiler. Ahyrsoňy, olar Petranyň ybadathanasyna Iordandaky Hudaýa gulluk edilýän gadymy ýerleriň birine geldiler. Bu bir wagtlar ullakan Wizantiýa reýhanynyň çäkleri täsin ösen bilen bezelipdi. Hanym Nuruň belleýşine görä, ýol görkeziji kitapça laýyklykda, bu ýerde tapylan 152 golýazmalar Petranyň Wizantiýa döwründäki gündelik durmuşynyň jikme-jiklerini açyk görkezýär. Haçan-da olar Isanyň şägirtleriniň ýaşan bu gadymy jaýlaryna syn edenlerinde, Tarik Isa bilen onuň şägirtleriniň aýdan we ýazan Mukaddes Kitap beýannamalarynyň anyklygy baradaky tema dolanman bilmedi. Tarik Isa bilen onuň şägirtleriniň aýdan we ýazan Mukaddes Kitap beýannamalarynyň anyklygy baradaky tema dolanman bilmedi. Ol ýene-de soraglar berip başlady. Emma ine-de, çopan oňa sorag berdi. Täze Ähtiň golýazmalarynyň islendik gadymy golýazmalardan gaty kändigini siz bilýärsiňizmi? Siz nämäni göz öňünde tutýarsyňyz? diýip, Tarik düşünmän sorady. Gadymyýetler tarapyndan Täze Ähtiň 24 müň gadymy golýazmalary tapyldy. Olaryň käbirleri 130-njy ýyl bilen senelendirilýär. Olaryň tekstleri birmeňzeş, diýip, ruhy çopan Nur düşündirdi. Bu nämäni subut etýär? Bu bizde bar bolan Täze Ähtiň täzeden göçürilip alnyp, biziň döwrümize çenli ýoýulmasyz gelip ýetendigini subut etýär. Deňeşdirmek üçin ikinji orunda bar bolan golýazmalaryny sany boýunça uly yza galma bilen Gomeriň Iliadasy gelýär. Bizde onuň 643-nji golýazmalary bar. Ýogsa-da, golýazmalary gaty az galan kän gadymy edebiýatlaryň tekstleri asyl nusga laýyk hasaplanylýar. Mysal üçin, Sezar özüniň Gall urşy baradaky ýazgylaryny takmynan biziň eramyzdan öň 58-nji, 50-nji ýyllarda ýazypdyr, emma dünýäde olaryň diňe dokuz ýa-da on golýazma nusgalary saklanypdyr we olaryň bary awtoryň öleninden müň ýyl ýa-da ondan hem gowrak wagt geçenden soň ýazylypdyr. Aristotel özüniň Poetikasyny biziň eramyzdan öň 343-nji ýyllar töweregi ýazypdyr. Emma onuň gadymy golýazmasy biziň eramyzyň 1100-nji ýyly bilen senelendirilýär. Ýagny 1400 ýyl geçenden soň ýazylan bu eseriň bolsa bary-ýogy 49 nusgasy bar. Ýagny meniň aýtjak bolýanym şu, Isanyň şägirtleriniň ýazanlarynyň anykdygyna bolan şübhe dünýäde bar bolan islendik taryhy resminamalaryň islendigine bolanyndan gaty ujypsyz bolmalydyr. Mümkin, emma bularyň baryndan Isanyň şägirtleriniň hut onuň aýdanlaryny ýazandyklary gelip çykmaýar, diýip, Tarik garşy çykdy. Täze dini döretmekleri üçin olaryň Isanyň Hudaýdygy baradaky tassyklamasyny oýlap tapandyklarynyň ýalňyşdygyny kim subut edip biler? Aldamak üçin olarda näme sebäpler bardy? Diýip, ruhy çopan Nur sorady. Ýöremekden ýadap, olar bir wagtlar 7000 tomaşaçylary sygdyran gadymy teatra girdiler we gaýada ýonulyp oňarylan oturgyçlarda oturdylar. Kaka goýsana, sebäpler dürli-dürli bolup bilerdi, diýip, hemmeleri haýran galdyryp. Daliýa gürrüňe goşuldy. Açgözlük, şöhrat bilen ygtyýarlyga bolan höwes, umuman islendik zat. Eýsem, Rim imperiýasy hristianlara geçmedimi? Olar Isa, Hudaý, özleri bolsa onuň ýerdäki wekilleri diýip, baýlyga, ygtyýarlyga eýe bolmadylarmy? Sen degişýän bolsaň gerek, meniň mähribanym, diýip, kakasy gyzyna ýüzlendi. Emma ol muny Tarygyň garaşyndan gaty ýumşak etdi. Ýok, men bütinleý çynlakaý diýýärin, diýip, Daliýa gaýtargy berdi. Tarik ýylgyrdy. Daliýa näme etýär? Gyzy bilen kakasynyň arasyndaky jedel şu wagt olara asla gerek bolan zat däl. Sen bir zatlar çalyşdyň diýip gorkýaryn. Eýsem, Rim imperatory Konstantin hristian bolmadymy we ol ybadathana ullakan baýlygy we ygtyýarlygy bermedimi? diýip, Daliýa öz garaýşyny tassyklap jogap berdi. Elbetde, ýok. Hawa, ol hristian boldy, emma Daliýa, bu Isadan 300 ýyl soň bolupdy. Mesihiň birinji şägirtleri garyp, bilimsiz balykçylar we Rimiň gol astyndaky Palestinadaky salgyt ýygnaýjylardy. Olar özleriniň Isanyň ölüp, ölülerden direlendigi hakynda bütin dünýä gürrüň berip, baýlyk we ygtyýarlyk aljakdyklaryna umyt baglap bilmezdiler. Tersine bu saňa bireýýäm mälim, ilkinji mesihiler ullakan butparaz imperiýanyň azlygynyň içindäki ujypsyzja topar bolmaklaryna galýardylar, olar bilen ylalaşmaýardylar, olary berk yzarlaýardylar. Özüniň şägirtleri bolmaklary üçin Isanyň saýlan on iki şägirtleri, resullar bolsa görgüler görüp, öldüler. Olar özleriniň Isanyň direlendiginiň we Onuň Hudaýdygynyň şaýatlarydyklaryny tassyklandyklary üçin jezalandyrdylar. Olar mesihiler bolandyklary üçin olary ýençdiler we gynadylar, gaty elhenç usullar bilen öldürdiler. Olaryň altysyny haja çüýlediler. Petrus bolsa başaklygyny haja çüýlediler. Resullaryň ikisini gylyç bilen öldürdiler. Ýakuby daşlap öldürdiler. Tomus bolsa naýzaladylar. On ikinji resul bolan Ýahýa öz imany we wagyzlary üçin Patmos adasyna sürgün edilipdi we şol ýerde-de aradan çykypdy. On ikileriň hiç biri-de özleriniň Isanyň yzyna eýerendikleri üçin ne maddy, ne-de syýasy ýagşylyk görmediler. Emma olaryň hiç birleri görgüleriň astynda-da Isanyň dünýäni Ýaradyjy Hudaýdygyna we adamzadyň Halasgärdigine bolan imanyndan dänmedi. Belki-de şeýledir, diýip, Daliýa jogap berdi. Emma bu hiç zady subut etmeýär. Taryhyň içinde, kaka, köp adamlar ýalan üçin öz janlaryny gurban etdiler. Gürrüňine hanym Nur goşuldy. Hawa, köpler ýalan üçin öldüler, Daliýa, emma olar hakykata eýerýändiklerine ynamlydylar. Sen resullar baýlyk we ygtyýarlyk almak maksatlary bilen Isanyň öz hudaýlygy baradaky tassyklamasyny oýlap tapdy diýýärsiň. Emma bu faktlara gabat gelmeýär. Eger-de Isa beýle diýmedik bolsa we Täze Ähtiň tassyklaýşy ýaly üçünji gün diýende ölülerden direlmegi bilen öz hudaýlygyny subut etmedik bolsa, diýmek resullar munuň ýalandygyny bilýärdiler. Seniň teoriýaň boýunça, jogapkärçilik olaryň eginlerinde bolýar. Emma özüň oýlan, bu diýmeklik olaryň ýöne bir ýalan üçin däl, eýsem, özlerine ne syýasy, ne-de maddy taýdan hiç bir peýda getirmedik ýalan üçin öz janlaryny gurban edendiklerini aňlatýar. Sen munda nähilidir bir many görýärsiňmi? 52-nji bap. Daliýa oýa batdy. Biraz wagtdan soň ol islegsizlik bilen ylalaşdy. Dogrudanam, munda hiç bir many ýok. Hiç kim hem munda many tapmazdy. Isanyň jesedi näme? diýip kakasy sorady. Isanyň ölülerden direlendigi baradaky tassyklamany inkär edip, şeýlelik bilen mesihiligi ilkibaşyndan ýok etmeklik üçin onuň garşydaşlaryna Ýöne Isanyň jesedini görkezmeklik ýeterli bolardy. Emma olar muny edip bilmediler. Näme üçin? diýip, Tarik sorady. Çünki hiç kim hem ony tapyp bilmedi, diýip, ruhy çopan Nur jogap berdi. Kimdir biri jesedi resullaryň ogurlandygyny tassyklady. Emma biz olaryň Isanyň ölülerden direlişinden öňki durmuşlaryny. Näçe kän barladygymyzça, munuň mümkin däldigine biz şonça-da güýçli göz ýetirýäris. Olaryň hiç birleri-de beýle iş üçin ýeterli derejede batyrgaý däldiler. Mundan başga-da, mazary rim esgerleri goraýardylar we olar ýesiri ýetirmekligiň, hatda öli ýagdaýynda bolsa-da, özleri üçin ölüm jezasyny aňlatýandygyny bilýärdiler. Şonda-da Isanyň jesedi ýitirim boldy. Iýerusalimdäki hemmeler, şol sanda Isanyň zalym duşmanlary-da onuň ýitendigini bilýärdiler. Eýsem, ony kimdir biri ogurlap bilmezmidi? diýip, Tarik sorady. Rim esgerleriniň gapdalyndan hiç kim hem geçip bilmezdi, diýip, ruhy çopan jogap berdi. Onsoňam, bu kime gerekdi? Ýewreý liderlerine bu asla gerek däldi. Isanyň ölülerden direlendigi hakynda adamlaryň pikir etmekleri olar üçin asla gerek däldi. Hut Isanyň üçünji gün ölülerden direljekdigini aýdandygy üçin ýewreýler rimlileriň mazary goramaklaryny haýyş etdiler. Ähli aýdylanlardan ugur alyp, siziň bu hakda gaty kän oýlanandygyňyza göz ýetirýärin, ser diýip, Tarik aýtdy. Hawa, men taryhy we gadymyýet resminamalaryny uzak wagtyň dowamynda öwrendim. Hut şonuň üçinem men Isanyň yzyna eýeriji boldum. Men şaýatlyklary öwrenip, özüm üçin netije çykardym. Isa ýöne bir oňat adam däldi. Ol ýöne bir agaç ussasy däldi. Ol özi hakda aýdanyň özüdi. Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim Ata baryp bilmez. Ýahýa on dördünji bap altynjy aýat. Isanyň günäleriň bagyşlanmagyna bolan ýeke-täk ýoldugyna siz ynamlymysyňyz? Hawa, men muňa ynamlydyryn. Göklere hem bolan ýeke-täk ýolmy? Hawa, hut şeýle. Tarik oýlandy. Onuň gözüniň alnynda gadymy Petra şäheri uzalyp ýatyrdy. Onuň özüniň eden günälerine düşünmeklik gynaýardy. Olaryň sanawy gitdigiçe uzalýardy. Olaryň iň esasy ýalandy. Emma beýlekiler hem neneň kändi. Ol papirusa çekilen Soňky höküm atly suraty ýadyna saldy. Onuň ýüregi galamdan asla ýeňil däldi. Ýagny, eger ol şu gün öläýse, Hudaý muňa ýol beräýmesin. Gökler bolan ýol onuň üçin ýapyk. Ol göni dowzaha gider. Bu pikir ony gaty gorkuzdy. Halas bolma Isada. Ol ýol, hakykat we ýaşaýyşmy? Ol göklere bolan ýeke-täk ýolmy? Ruhy çopan Nur, Isanyň hakykatdygyny we onuň ähli diýenleriniň hem hakykatdygyny, onuň durmuşy adamyň durmuşyny üýtgedip bilýändigini aýtdy. Ýöne şonda-da, özüni elinde saklaman, ol bu soragy ses bilen berdi. Ruhy çopan Nur oňa tarap öwrüldi-de, ondan sorady, Şonda-da näme, siz näme hakda oýlanýarsyňyz? Tarik, Eger Mukaddes Kitap, Täze Ähit wagtyň geçmegi bilen üýtgedilen bolsa näme? Sorag hanym Nury aňk-taňk etdi. Mukaddes Kitap üýtgedilen? Çünki köpler bu hakda diýýärler. Hatda, eger muny müň gezek aýtsaň-da, bu hakykat bolmaz diýip, ruhy çopan Nur jogap berdi. Muny diýýänler Mesihiň we mesihiligiň duşmanlary. Maňa jogap beriň, taryh haçan we kim tarapyndan üýtgedilen? Haçan? Hawa, ol haçan üýtgedilip bilindi? Islendik wagt. Ýok, Mukaddes Kitap golýazma görnüşinde gaty gadymy döwürlerden bäri saklanylyp gelinýär we bu golýazmalary islendik adam görüp biler. Geliň, Täze Ähit hakynda gürleşeliň. Ol birinji asyrdan bäri bar. Hawa, şol wagtlar ony üýtgedip bolmazdy, çünki Isanyň döwürdeşleri diridiler we olar özleriniň şaýat bolan beýannamalarynyň üýtgedilmegine ýol bermezdiler. Şondan soň golýazmalar ýaýradyldy we olaryň baryny ýene-de bir ýerde jemläp üýtgemeler girizip bolardy. Bu bolsa mümkin däldi. Çünki golýazmalar gaty kändi. Düşünýärin. Indi ikinji sorag. Kim tarapyndan? Tekst kim tarapyndan üýtgedilip bilindikä? Ýewreýler Mesihi kabul etmediler. Olar ony we onuň ähli diýýänlerini inkär etdiler. Olar hiç haçan hem Täze Ähti üýtgedip, ony häzirkisi ýaly Mesihi we mesihiligi öwýän edip üýtgetmezdiler. Oýlanyp Tarik gürrüňe ünslüje gulak goýup duran Daliýa bilen onuň ejesine seretdi. we şeýle diýdi, Onda, muny mesihiler edip bilerdiler. Olar Täze Äht öz peýdalaryna üýtgedip bilerdiler. Eger-de olar muny beýle etmäge synanyşaýsalar-da, onda ýewreýler goh ederdiler. Olar hiç haçan hem muňa ýol bermezdiler. Nähili pikir etýärsiňiz? Siz mamla, bu mümkin bolmazdy diýip, Tarik ylalaşdy. Hudaýa şükür diýip, Nur aýtdy-da, ýylgyrdy. Diýmek, bu Hudaýyň sözi. Hudaý bolsa özüniň Mukaddes Kitabyny adamzatdan gorap bilerdi. Eger-de diri we weli kitabyň sözlerinden bir zady aýyrsa Hudaý hem bu kitapda agzalan ýaşaýyş agajyndan mukaddes şäherden oňa ýeten paýy yzyna alar. Ylham 22 nji bap 19 njy aýat. Kim ony üýtgetmäge batyrgaýlyk ederdi? Isa şeýle diýdi, Gök hem ýer öter, ýöne meniň sözlerim asla ötmez. Matta 24 nji bap 35 nji aýat. Ruhy çopan Nur Tarygyň ýanynda oturyp, onuň egninden gujaklap durdy. Men görýärin welin, siz munuň üstünde gaty çynlakaý oýlandyňyz, oglum. Hawa, ser, biraz sesini çykarman durup, soň Nur sorady. Siz Mesihiň yzyna eýeriji bolup, ähli günäleriňiziň ötülendigini we bakyýeti Hudaýyň Özi bilen göklerde geçirjekdigiňizi ynamlylyk bilen bilmek islärdiňizmi? Tarygyň ýüregi çalt urup başlady. Ol Raminiň Daliýanyň näme diýjekdiklerini bilmeýärdi. Emma munuň şeýledigine, ýagny Isanyň özüne Hudaýyň maşgalasyna girmekligi teklip etýändigine ynamlydy. Hawa, ser, men gaty islärdim. Emma muny nädip etmeli? Isa şeýle diýýär, Ine, Men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip, gapyny açsa, içerik girerin. Men onuň bilen, ol-da meniň bilen bile naharlanar. Ylham Üçünji bap ýigriminji aýat. Bu dogrudanam şeýlemi? diýip, Tarik sorady. Hawa, bu şeýle diýip, Nur aýtdy. Siz hut şu wagtyň özünde Isa Mesihi özüňiziň şahsy Halasgäriňiz we Rebbiňiz höküminde göni şu wagt kabul edip bilersiňiz. Nädip Onuň öz durmuşyma girmegini soramaly? Iman dilegi bilen. Dileg, bu Hudaýa bolan ýüzlenme. Hudaý siziň ýüregiňizi we ondakylaryň baryny bilýär. Onuň üçin sözler däl-de, ýüregiňiziň ýagdaýy gerekdir. Men Isanyň yzyna eýeriji bolanymda, Oňa şeýle dileg etdim, Reb Isa, Sen maňa gerek. Öz günälerim üçin Seniň haçda ölendigiňe men minnetdardyryn. Men öz ýüregimiň gapysyny açýaryn we Seni öz Halasgärim we Rebbim höküminde kabul etýärin. Günälerimi bagyşlap, baky durmuşy berýändigiň üçin Saňa minnetdarlyk bildirýärin. Meniň durmuşymy Özüň urukdyr. Meni öz isleýşiň ýaly adam et. Şeýle dileg siziň duýgularyňyzy beýan etýärmi, Tarik? Hawa, ser, diýip, Tarik Daliýanyň bakyşy bilen duşmajak bolup aýtdy. Ol Daliýanyň näme pikir etýändigini göz öňünde getirip bilmeýärdi. Onuň ýeke-täk ynamly bolany, bu şol pursatdan başlap, öz gatnaşyklarynyň köki bilen üýtgetjekdigidi. Ol Daliýa we onuň maşgalasyna özi hakdaky hakykaty we özüniň nämeden gaçýandygyny gürrüň berer. Şondan soň Daliýa ol hakda asla pikir etmegi islärmikä? Ony söýermikä we planlaşdyryşlary ýaly, oňa durmuşa çykarmyka? Özüniň Mesihiň yzyna ermeklik karary üçin öz söýgüsi bilen tölemeli bolmazmyka? Şeýle bolmagy-da mümkin diýip ol oýlandy. Şeýle bahany tölemäge ol taýynmy? Isa has beýik bahany töledi. Ol taryga halas bolma bermek üçin öldi. Isa älemiň Hudaýy. Ol dünýäni, tarygy we özüne iman etjek her kesi baky näletden halas etmek üçin gökleri taşlap, ýere geldi. Häzir Isa onuň ýüreginiň gapysynda durup, kakyp dur. Taryk hem karar kabul etmeli, oňa minnetdarlyk bilen jogap bermeli. Isa bahasyna seretmezden, öz yzyna Tarygyň düşmegi üçin çagyrýar. Ol muny şeýle-de eder. Siz şeýle kararyň çynlakaýdygyny bilýärsiňizmi? diýip, ruhy çopan Nur Tarykdan sorady. Ony ýeňilkellelik bilen kabul edip bolmaz. Hudaý sizi bagyşlar, halas eder, täze arassa ýürek we täze durmuş berer. Ýöne ak ýürek bolmaklyk gerek. Özüniň öňki dini düşünjelerini inkär edip, özüni Mesihiň yzyna ermeklige bagyşlamaga taýyn bolmaklyk gerek. Hawa, ser, men muňa düşünýärin. Siz Isa Mesihiň haçda ölendigine ynanýarsyňyzmy? Ynanýaryn. Mukaddes Kitabyň pygamberligine laýyklykda, Onuň üçünji gün diýlende ölülerden direlendigine ynanýarsyňyzmy? Ynanýaryn. Isanyň Rebdigini, öz durmuşyňyzyň Hojaýynydygyny boýun alýarsyňyzmy? Siz Ony hemişe söýüp, Oňa bütin ýüregiňiz, janyňyz, aklyňyz we bütin güýjüňiz bilen hyzmat etmäge taýynmysyňyz? Hawa, ser, men taýyn we maňa Hudaýyň kömegi gerek bolar. Meniň özüm Isa ýaraýan durmuş bilen ýaşap bilmerin, emma eger Ol meni kabul etse, men Onuň yzyna ermek isleýärin. Tarik muny durmuşyndaky ähli zatdan hem güýçli isleýändigini duýdy. Özüniň haýran galmagyna, ol birden Daliýanyň seslenendigini eşitdi. Menem Isanyň yzyna ermek isleýän, kaka, bu gezek çynlakaý. 53-nji bap. Daliýa aglady. Ol ýöne aglamaýardy. Ol Isa söýgi we minnetdarlyk bilen hyzmat etmegi islemän, öz ykbalynyň hojaýyny bolmaga synanyşyp geçiren bütin ýyllary üçin Hudaýdan we ata-enesinden ötünç sorady. Gözýaşlar ruhy çopan Nur bilen onuň aýalynyň gözlerinde hem bardy. Duýgular Tarigi hem dolduryp daşýardy. Ol öz ata-enesiniň ýogalan gününden bäri özüne aglamaklyga erk bermeýärdi. Emma, eger şu wagt hemmeler bilelikde dileg edip başlamasalar, özüniň hem olar bilen bile aglajakdygyna düşünýärdi. Dörtleriň hemmesi dyzlaryna çökdüler we ruhy çopan Nur öz ýüregine Isany kabul eden günündäkisi ýaly dileg etdi. Onsoň ol Daliýa bilen Tarigi berk gujaklap, uzak wagtlap gujagyndan goýbermän gysyp durdy. Hemmeler gözýaşlaryny süpürdiler we ruhy çopan indi olaryň hemişelik Hudaýyň maşgalasyna girendiklerini we indi hiç haçan hem öz halas bolmalaryny ýitirmejekdiklerini aýtdy. Ol indi olaryň atlarynyň durmuş kitabynda ýazylandygyny tassyklaýan Mukaddes Kitabyň aýatlaryny görkezdi. Bu dünýädäki durmuşlary gutaranynda bolsa, olaryň göklere baryp, bakyýeti Hudaý bilen geçirjekdiklerini aýtdy. Isa şeýle diýdi, Seni hergiz terk etmerin, seni hergiz taşlamaryn. Ýewreýler, on üçünji bap bäşinji aýat. Nädip Isanyň yzyna eýermelidigini öwrenmeli bolarsyňyz. Emma alada etmäň. Ýöne ädimme-ädim öňe gidiň. Mukaddes Kitaby okaň. Her gün dilegde Hudaýa ýüzleniň. Özleriňize öwredip bilýän we imanda ösmegiňize kömek edip bilýän has tejribeli we parasatly imanlylar bilen gürrüňdeş boluň. Her bir ýagdaýlarda özüňize, Meniň deregime Isa näme ederdi? diýip sorag beriň. Tarik üsgürindi we sorady, Diýmek, meniň günälerim bagyşlandy we ýatdan çykaryldymy? Hawa diýip, ruhy çopan Nur jogap berdi. Mukaddes Kitap şeýle diýýär, Gündogar günbatardan nähili uzak bolsa, şonça-da ol jenaýatlarymyzy bizden uzaklaşdyrdy. Mezmur bir ýüz üçünji bap, on ikinji aýat. Ýeremiýa otuz birinji bap, otuz dördünji aýat. Hudaýyň göz alnynda men indi arassamy? Hawa, oglum, Mukaddes Ýazgynyň wada berşine görä, siz ýuwulan we gardan hem ak edilen. Siziň ýüregiňiz hem galamdan ýeňil. Ol meniň ähli günälerimi, diňe käbirlerini däl-de, hemmesini bagyşlaýarmy? Hawa, Tarik, diýip, ruhy çopan tassyklady. Günälerimizi boýun alsak, ol ynamdar, adyldyr. Günälerimizi öter. Bizi her hili ýamanlykdan arassalar. Birinji Ýahýa birinji bap dokuzynjy aýat. Eger Hudaý bir zady wada berýän bolsa, onda Ol Öz wadasynda durýandyr. Neneň oňat, diýip, Tarik ýeňillik bilen aýtdy we gürrüňiniň dowam etdirmegine umyt etdi. Men size bir zady gürrüň bermelidirin. Öz günäsini Hudaýyň alnynda boýun alyp, ol özüne şeýle söýgini aýan eden maşgalanyň alnynda baryny boýun almalydygyna düşünýärdi. Emma ol muny nädip etmeli? Öz adynyň Tarik Jamil däldigini, kompýuterler boýunça maslahatçy däldigini, özüni ençeme ýurtlaryň polisiýasynyň agtarýandygyny nädip aýtmaly? Özüniň Daliýany söýýändigini, oňa öýlenip galan ömrüni onuň bilen geçirmek, ony bagtly etmek isleýändigini nädip aýtmaly? Olar oňa gaharlansalar gerek. Özüniň kän ýalany aýdany bilen ýalançy däl-de, diňe diri galyp, Daliýany goramak isländigine. olaryň düşünjekdiklerine bil baglap bolarmy? Muňa bil baglap bolmaýan bolsa gerek. Emma baryny gürrüň bermek hökman. Ol Isanyň etmedik işleri üçin ejir çekendigini hakynda oýlanyp, özünde saýlawyň ýokdugyna düşündi. Näme, Tarik? diýip, Daliýa onuň ýüzünde tolgunmany görüp aýtdy. Nämeden başlajagymy bilmeýärin, diýip, ol jogap berdi. Bary oňat, biz seniň dostlaryň. Men bilýärin, hut şunuň üçin maňa baryny gürrüň bermek kyn. Näme üçin? Siz meni ýigrenersiňiz. Beýle diýmesene, men şeýle bir iş etdim welin, hatda ol hakda gürrüň bermek maňa ýakymsyz. Biziň hemmämiz hem şeýle etdik, Tarik, diýip, ruhy çopan Nur aýtdy. Emma meniň, ýaňyja aýdyşym ýaly, bularyň bary indi yzda galdy. Men Tarik däl, men Marun Akad. Men size giden Tarigi gürrüň bermeli we onuň näme bilen gutarjakdygyny men bilmeýärin. Emma ol sözüni gutarmaka, jülgede ok sesi eşidildi we Marun Akad agyrdan iki bükülip, soň aşak ýykyldy. Daliýa gygyrdy. Ruhy çopan Nur okuň nireden atylandygyny görmek üçin yzyna öwrüldi we göwresi bilen aýalyny we gyzyny penalamaga synanyşdy. Ýene bir ok sesi eşidildi. Bu gezek ok daş oturgyja degdi. Galyndylar bilen tozan uçup gitdi. Gizleniň! diýip, Marwin gygyrdy. Sütünleriň arkasyna! Ýygnap bilen bar güýji bilen ol Daliýany gujaklap, aşak, bir wagtlar sahna bilen orkestriň duran ýerine çekdi. Ruhy çopan Nur bilen onuň aýaly hem şu ýerdedi. Oklaryň olara degmändigi täsinlikdi. Emma olar gaty ýakyn atylypdy. Marwin özüniň iň erbet umytlarynyň aklanandygyna düşündi. Indi howp astynda diňe bir onuň öz durmuşy däl, ol bu täsin maşgalany hem howp astyna saldy. Şu wagt olary daşlar penalaýardy. Hanym Nur aglaýardy, äri bolsa ony gujaklaýardy. Daliýa gygyrmagyny bes etdi, emma gorkudan titreýärdi. Marwin ony köşeşdirmek isleýärdi, emma ol okuň nireden atylandygyny bilmek üçin seretmelidi. Ol seresaplyk bilen süýşdi, emma Daliýa onuň elinden berk ýapyşdy. Sen nirä? Gitme! Men gitmeýärin. Men olaryň näçe adamdyklaryny görmelidirin, diýip, ol aýtdy. Olar birnäçemi? Hawa, şeýle bolsa gerek. Olar kimler? Bu gaty uzyn taryh, diýip, ol daşlaryň arasynda seredip, aýtdy. Emma olara siz gerek däl. Olara men gerek. Näme üçin? Tarik, sen näme etdiň? Meniň adym Marwan. Ant içýärin, men hiç bir ýamanlyk etmedim. Meni urgy astynda goýdular. Ok gaty ýakyna degdi. Daliýa gygyrdy we Marwan ony öz göwresi bilen penalady. Ol bu ýerde galmaly däl. Ol nurlary galdyryp, Demiýa bilen Goddury, özi üçin gadyrly bolan adamlardan daşraga äkitmeli. Emma ol zordan ädimläp bilýär. Ol çep aýagynda gaty güýçli agyryny duýýardy. Jinsisiniň aşagy gana boýalypdy. Ol Daliýanyň öz ýarasyna seretýändigini we huşuny ýitirmäge taýyndygyny gördi. Gorkma, diýip, ol ony gujaklady. Bary oňat bolar. Gulak as, sen meni eşidýärsiňmi? Daliýanyň ýüzi edil hek kimin agarypdy. Ol şok ýagdaýyndady. 54-nji bap. Daliýa, sen meni eşidýärsiňmi? diýip, ol jübüsinden elýaglygyny çykardy-da, aýagyny daňyp aýtdy. Tarik Daliýanyň gorkudan doly gözlerine seretdi. Ahyrsoňy ol ýaradan gözlerini aýryp, Tarige seretdi-de, başyny atdy. Bolýar. Maňa ünsli gulak goý, diýip, Tarik çalt aýtdy. Olar meniň yzymdan geldiler. Sen we seniň ata-eneň olary gyzyklandyrmaýar. Emma eger-de, sen meni goramak üçin bir zatlar edäýseň, seni-de öldürerler. Olar ganhorlar. Olar aýallary we çagalary öldürdiler we ganly yz olaryň yzy bilen Monte-Karlodan Kasablanka çenli uzalyp gelýär. Men olaryň niýetlerini açdym we olara päsgel bermäge synanyşdym. Indi bolsa olar meni öldürmek üçin şu ýerde. Sen meni diňleýärsiňmi? Gorkudan sandyrap Daliýa ýene-de başyny atdy. Galanlaryny men saňa soň gürrüň bererin. Şu wagt bolsa, men gaçmalydyryn. Olary sizden daşlaşdyrmak gerek ýa-da ýok diýip, Daliýa onuň elinden has-da berk ýapyşdy. Biz kakam bilen Onuň sesini awtomatdan atylan oklaryň sesi kesdi. Gürrüňler üçin wagt ýokdy şu wagt ýa-da hiç haçan. Daliýany özüne çekip, Marwin berk ogşady we täze ok sesleri bilen Daliýa we onuň ejesiniň gykylyklaryny eşitdirip, çykalga boýunça çepe galdy. Ol nurlary goramaklyk hakynda gysga dileg etdi we öwrüm-öwrüm edip, daş basgançaklar boýunça ylgap gitdi. Ol teatryň üstündäki gaýada oýulyp ýasalan bir kiçiräk mazaryň içine girip gitdi. Birnäçe tarapdan gelýän oklar boýunça Marwin atyjylaryň azyndan dörtdügini anyklady. Emma olar dörtden hem kän bolup bilýändir we olara goldaw hem gelmegi mümkin. Mazaryň içi garaňkydy we ol beýiklikde ýerleşýärdi. Bu bolsa hereketiň meýdançasyna syn etmäge mümkinçilik berýärdi. Ol nurlaryň çykalga boýunça saga hereket etýändiklerini gördi we tizara olar howpsuzlykda bolarlar diýip umyt etýärdi. Özünden soň olary hem öldürip biljekdiklerine Marwin oňat düşünýärdi. Hut şeýdip, Lemi bilen Kodr şaýatlary ýok etmeklik maksatlary bilen Raniýa bilen onuň jorasyny öldüripdirler. Şu pursatda ol teatra tarap elleri awtomatly birnäçe adamlaryň ylgap gelýändiklerini gördi. Birnäçe gezek ok atyp, olar Marwini ýerinde galmagyna mejbur etdiler. Olar gaty çalt ýakynlaşyp gelýärdiler. Marwan çykalga agtaryp, töweregine göz aýlady. Çepe ýol ýapykdy. Emma sag tarapynda ol yşygyň düşüp duran, uly bolmadyk çantany gördi. Aýagy has-da agyrýardy. Emma ol yşyga tarap süýşdi we beýleki gowaklar bilen mazarlara alyp barýan dar ýodajyga bolan çykalgany gördi. Ýakynlap gelýän aýak seslerini eşidip, ol mümkin boldugyndan çaltlyk we ýuwaşlyk bilen ýodajyk boýunça öňe süýşýärdi. Birje nädogry hereket we ol 20 metrlik ýokarlykdan aşakdaky daşlaryň üstüne gaçar. 2000 ýylyň içinde çägeli şemallar ýodajygyň üstüni bütinleý ýylmanak edipdir. Marwan indiki gowaga baryp ýetdi we demini alyp, biraz rahatlanmak üçin aşak oturdy. Onuň garaňky gowakda oturandygy oňatdy, çünki ol özüne tarap gelýänleri aňsatlyk bilen görüp bilýärdi. Ol aşakda näme bolýandygyny görýärdi we garşy tarapdaky gowagyň ýanynda berk ornaşan üç sany ýaragly adamyň durandygyny gördi. Özüniň ýene näçe wagtlap ýöräp biljekdigini bilmeýändigi erbetdi. Marun Akad, siz gabaga alyndyňyz, diýip, gadymy şäherde ýaňlanyp giden ses eşidildi. Siz adam öldürmekde günäkärlenýänsiňiz. Elleriňizi galdyryp, çykyň we size zyýan ýetilmez. Ol bu sesi tanady. Bu Lemýe, Monte-Karlodaky ganhorlukdan soň fransuz polisiýasynyň ady belli inspektor dürli kanallarda ençeme gezek interwýu berip we onuň ýürege düşgünç we gopbamsy sesi Marwiniň ýadynda berk galypdy. Ol özüniň Lemýa ele düşmekligine ýol bermez. Şeýle etmeklik anyk, ölümi aňlatýardy. Marwin munuň şeýledigine hiç-de şübhelenmeýärdi. Garaňkyda oturyp, ol jübüsinden telefony gözläp başlady. Belki-de ol Rami doganyna jaň edip biler. Dogany şu wagt oňa kömek edip bilmese gerek. Emma hiç bolmanda şu pursatda näme bolup geçýändigini oňa gürrüň berip bilerdi. Emma telefon ýokdy we Marwin ony Nurlaryň jaýyndaky öz çemodanynda galdyrandygyny ýadyna saldy. Nädip beýle tentek bolup bolýar? diýip, ol özüne sögdi. Telefonyň deregine ol marihuanaly birnäçe çilim we kükürt tapdy. Ol kellesini ýaýkady. Olara seretmegiň özi onda ýigrenç döretýärdi. Ol öz durmuşyny Isanyň şeýle üýtgedip biljekdigini göz öňüne getirip bilipmidi? Ol muňa düşündiriş tapyp bilmeýär. Emma häzir munuň manysy ýok diýip oýlandy. Tizara ol Isany ýüzbe-ýüz görer we baryny ondan sorar. Marwin çilimleri taşlady-da, kükürdi ýakyp, seresaplyk bilen gowagyň içine tarap hereket etmäge başlady. Ol Pepsi-Kolanyň boş çüýşesini we süýjüleriň kagyzlaryny gördi. Çagalar bu gowagy öz oýunlary üçin ulanan bolsalar gerek. Kükürt söndi-de, onuň barmagyny çalaja köýdürdi. Marwin Akad, bu iň soňky duýduryş, diýip, Lemi ýene-de gygyrdy. Emma bu gezek onuň sesi has ýakynda eşidildi. Fransuz bireýýäm teatrda, aşakda däl-de, mazarlaryň birindedi. Haýal etmän, çykyň. Bolmasa, öldürilersiňiz. Sizde çykalga ýok. Men size on sekunt berýärin. Marwin haýbata üns bermedi. On, dokuz, sekiz. Marwin ýene bir kükürdi ýakyp, gowagy barlamagyny dowam etdirdi. Ýedi, alty, Lemýe mamla, çykalga ýok. Wagt hem ýok. Bäş, dört. Marwin kükürdi söndürdi-de, birden peýda bolan agyrdan dişlerini gyjydyp, gowagyň girelgesiniň alnyndaky uly daşyň öňünde oturdy. Ol bolmaly zatlar hakynda boş hyýallara berilmeýärdi. Emma ol söweşsiz ele düşmejekdigini çözdi. 55-nji bap. Üç, iki, bir, onda näme? Marwan Akad, sizde mümkinçilik bardy. Lemýanyň iki adamlary awtomatlardan atyp, gowaga kürsäp girdiler. Gowak tüsseden doldy. Onuň yzky diwaryny bolsa, oklar deşik-deşik etdi. Marwan soňuna garaşyp, ýere ýüzin ýatdy. Emma soňy gelmedi. Ol nirede? diýip, hüjüm edenleriň biri täze ok gutusyny ornaşdyryp sorady. Bilmeýärin, diýip, öz awtomadyndan ok gutusyny aýryp, beýlekisi jogap berdi. Marwinde mümkinçilik peýda boldy we ol ony ulandy. Haçanda birinji daşyň gapdalyndan geçip barýarka, Marwin onuň aýagyndan ýapyşdy we birden çekdi. Deňagramlylygyny ýitirip, ol ýykyldy. Onuň özüne gelerine wagt bermän, Marwin onuň AK 47 çinini eline aldy we ýykylanyň ýüzüne urgy ýetirdi. Gapdalyna aýlanyp, ol ikinjisine tarap ok atdy we onuň ok gutusyny çalyşmagyna mümkinçilik bermedi. Birnäçe sekundyň içinde ol ýarag bilen hüjümi öz eline aldy. Ol gapdalynda ýatan adamyň pulsuny barlap gördi. Onuň ýüzi we kellesi ganly. Marwanyň garaňkyda anyklap bilşi boýunça, onuň burny döwlüpdi we beýni sarsypdy. Emma ol dem alýardy, entäk ýaşar. Marwan ikinjä tarap süýşdi. Ol agyrdan iki bükülipdi. Düýn Marwan ony ýöne öldürerdi. Häzir bolsa bu baradaky pikiriň özi onda ýigrenç döretdi. Eger başarsady, Marwan oňa medisina kömegini ýeterdi. Ol ýaralananyň sesini çykarmazlygy hakynda duýduryş berdi. Duýduryş täsir etdi. Indi näme? diýip, Marwan öz içinden oýlandy. Ýene üçüsi ýa-da dördüsi bar. Olaryň içinde Leme hem bar. Näme o taýda? diýip, Leme gygyrdy. Ol ölümi? Ýok, diýip, Marwin jogap deregine gygyrdy. Oýlanyp durman, ol awtomady boýnuna asdy. Başardygyndan çaltlyk bilen gowakdan çykdy we jülgäniň diwarlarynyň gapdalyndan ýokary alyp barýan basgançaklara geçdi. Ok atyşlyk başlapdy, ýüregi kükreginden atylyp çykjak bolýardy we onuň her bir urgusy kellesinde ýaňlanýardy. Çep aýagynyň dyzynyň töwereginde ok bardy we edil ot ýaly ýakyp barýardy. Emma ol öz ýumşuny anyk bilýärdi. Ol Leme bilen onuň garakçylar toparyny, Daliýa bilen onuň maşgalasyndan mümkin boldugyndan daşraga äkitmeli. Munuň bahasynyň näçe bolýandygyna seretmezden ol muny hökman eder. Marwin kä saga, kä çepe towsup, basgançaklar boýunça ýokary galýardy. Ok atyşlyk bes etmeýärdi. Haçan ol ýokary ýeteninde, sag egninde güýçli agyryny duýdy. Urgy şeýle bir güýçlüdi welin, ol hatda aýak üstünde durup bilmedi. Ol ýüzin ýykyldy we bar güýji ony taşlady. Demini aljak bolup, agyrdan ýüzüni çytyp, Marron ýarasyny elledi. Çep eli dessine gana boýaldy. Ol uzakda bolmadyk daşlaryň toplumyna ýetmäge synanyşyp, bukalga tarap süýşdi. Emma ol özüniň yzyndan ýetýändiklerini eşitdi. Soňky pursatda ol yzyna öwrülip bildi we awtomadyny elinden gaçyryp barşyna, üç gezek atyp, ýetişdi we yzyndan kowalaýanlaryň ikisini öldürdi. Biri yza ýykyldy we onuň ýokardan aşak gaçandygyny Marwan eşitdi. Ikinjisi göni Marwanyň öňünde ýykyldy. Ol sesini çykarman, hereketsiz ýatyrdy. Marwan ýüreginiň bulanýandygyny duýdy. Ol hiç kime-de öldürmek islemeýärdi. Ol hiç kime-de zyýan ýetirjek däldi. Emma bu öz-özüni goramaklyk ahyryn. Adam özüni ganhordan goramaly ahyryn. Tizara bu ýerde galanlar hem bolar. Bar güýjüni ýygnap, ol daşlara çenli süýşüp bardy we olaryň arkasynda gizlendi. Ol hatda daşda eşidilýän sirena seslerini hem eşitdi. Emma sesler gatylyşmaýardy. Olar ýuwaş-ýuwaşdan peselýärdi. Gabaklary has-da agyrlyşýardy. Gözüniň alnyndaky surat ýaýrap gitdi. Ol şok ýagdaýyna ýakyndy. Emma munuň bilen hiç zat edip bilmedi. Birden garaňkylyk düşdi. Ol özüni ýitirdi. Munuň näçe wagtlap dowam edendigini ol bilmedi. Ine-de, ol ýene özüne geldi we gözlerini açdy. Ol ýene-de taýyn bolup durdy. Şol pursat ol doňup galdy. Özünden üç metrden hem ýakyn aralykda Leme durdy we onuň elinde Marwanyň kellesine gönükdirilen, ujundaky ses basgyçly sapança bardy. Oýlanyp durman Marwin awtomatyň goýberijisini basdy. Emma hiç zat bolmady. Ol ýene-de basdy we ýene-de hiç zat bolmady. Awtomat ýa-da işlemeýärdi ýa-da onuň ok gutusy boşdy. Emma nähili bolsa-da, onuň soňy geldi. Aýagy bilen egninden gan akmagy dowam etýärdi. Ol demini zordan alýardy we tas özüni ýitiripdi. Ol bütinleý güýçsüz, Onuň öňünde özüni öldürmek isleýän adam durdy. Biziň alnymyzda ady belli Maron Akat, diýip, Leme aýtdy. Maron hiç zat jogap bermedi we Leme sözüni dowam etdirdi. Belki-de kelläňize gelenini etmediňiz ýaly, siz awtomady ýerde goýarsyňyz? Maron boýun boldy. Ine-de, oňat. Indi biz gürleşip bileris, diýip, Leme aýtdy. Gürleşip? Siz gürleşmek isleýärsiňizmi? Diýip, Marun haýran galdy. Bolýar. Näme üçin siz beýle etdiňiz, inspektor? Näme üçin siz Rafik Remzini, onuň ýeke-täk gyzyny we ýoluňyzda duranlaryň baryny öldürmek üçin Kollet bilen birleşdiňiz? Eýsem, siz jenaýatçylar bilen hyzmatdaşlyk etmän, olary tutmaklyk hakynda kasam etmändiňizmi? Siziňki ýalanyň öňünde men hasap berip duraryn. Jenap Akat, diýip, Leme güldi. Özümi şunuň ýaly görgülerden geçmäge mejbur etdireniňizden soň, özümi öldürmeziňizden ozal men hakykaty bilmäge haklydyryn, diýip, Marun garşy çykdy. Leme ýigrenç bilen seretdi. Men sizi mejbur etdimmi? diýip, ol sorady. Siz degişýärsiňiz. Siz samsyk hereket etdiňiz, Marun Akat. Meniň ýolumda durmaly däldiňiz. Mende täsin plan we täsin penam bardy. Jenaýaty barlaýan sülçüni kim jenaýatda günäkärlesin? Hiç kim. Emma siz ara goşulaýmalydyňyz. Sizi tutarlar, Leýme diýip, Marun oňa aýtdy. Göreris diýip, Leýme jogap berdi. Haçan-da ol şeýle diýende, onuň ýene iki adamy ýokary galyp, ýaraglaryny Maruna gönükdirdiler. 56-njy bap. Maňa mälim bolanlaryň bary doganyma-da mälimdir diýip, Maron aýtdy. Şu wagt, biz gepleşip durkak, onuň adamlary Braziliýadadylar we Klodit Remzini agtarýarlar. Olar ony tapanlarynda, siziň ahyryňyz geler. Siziň doganyňyz türmede, diýip, Lemi aýtdy. Klodit bolsa, gaty oňat gizlenen. Iş ýüzünde jenap Akad siziň ahyryňyz geldi. Men beýle pikir etmeýärin. Bes, boldy. Men sizi ýeterli diňledim. Maron Akat, häzir bolsa ýüzin ýatyp, eliňizi arka geçiriň. Ýok, diýip, Maron aýtdy. Ýerine ýetiriň, diýip, Leme buýruk berdi. Şeýdip, siz meniň ýeňsämden atjaksyňyzmy? Ýok, inspektor. Gazaba münen Lemýe öz adamlarynyň birine ümläp goýberdi. Ol Marronyň gapdalyna we kellesine birnäçe gezek depip, ýüzüni ýokary etdi. Marron agyrdan iňledi. Ol zordan demini alýardy. Ol dileg etmek isledi. Ol munuň ahyrydygyny bilýärdi. Emma ýekeje-de söz aýdyp bilmedi. Lemýe oňa ýakynlaşdy we öňünde göni durup, sapanjany onuň ýeňsesine gönükdirdi. Hoş galyň, Marun Akat diýip, ol aýtdy. Dowzahdaky duşuşygymyza çenli. Marun kellesini aýlady. Ol Lemýanyň sapanjanyň gulagyny gysyp goýberjekdigini gördi. Emma şo pursatda ol ses eşitdi we şemalyň güýjemesi tozany galdyrdy. Hemmeler kellelerini galdyrdylar. Gaýanyň üstünde dikuçar durdy we onuň içinde inspektor Kodur bilen. Rami Akad bardy. Ýaragyňyzy goýberiň, inspektor Lemýe diýip, Kodr sesi gataldyjy arkaly aýtdy. Hemmäňiz ýaragyňyzy goýberiň. Maňa bary mälim, inspektor. Meniň adamlarym San-Pauloda Klodit Remzini tutdular we ol baryny boýun aldy. Haýallyk etmeklikdäki we adam öldürmeklikdäki siziň roluňyz bize mälim we biz siziň Marlon Akady hem urgy astynda goýmak isländigiňizi bilýäris. Ballistiki barlagyň netijeleri Kasablankada Raniýany Fafaz bilen onuň jorasyny siziň öldürendigiňizi görkezdi. Bary gutardy, inspektor. Ýaragyňyzy goýberiň we hiç kim hem ejir çekmez. Lemýanyň adamlary ýaraglaryny ýere taşladylar we ellerini galdyrdylar. Emma Lemýa boýun bolmady. Ol gözlerini tozandan gorajak boldy. Haçan-da Kodr onuň haýal etmän ýaragyny taşlamagyny buýranynda, ol dikuçara tarap ot açdy. Uçarman çepe, soň saga burup, oklardan gaçmak üçin ýokary galdy. Emma ok gutusynda oklar gutarýança Lemi atmagyny dowam etdirdi. Oklaryň biri dikuçaryň maňlaý aýnasyna degdi we ol ýokarlygy ýitirip başlady. Uçarman maşyny dogurlap bildi we dikuçar ýene-de ýokary galdy. Lemi sapançasyna täze ok gutusyny ýerleşdirmäge başlady. Marwanda ýene-de mümkinçilik peýda boldy. Ol özüniň agyrysy hakynda ýadyndan çykardy. Ol Daliýa hakda, onuň maşgalasy hakda, özüni halas etmäge gelen dogany hakda pikirlendi. Ýerinden böküp turup, Marwan Lemýanyň üstüne topuldy. Sapança onuň elinden gaçyp, daşlara uruldy-da, gaýadan aşak okduryldy. Marwan Lemýanyň garnyna we ýüzüne urýardy. Emma Lemýa güýjüni toplap, onuň dyzyna depdi. Agyrdan gygyryp, Marwan ýere ýykyldy. Şol pursat Lemýa onuň üstünde ýatyp, onuň damagyndan berk ýapyşdy we bogup başlady. Marwan her sekuntda özüni janynyň taşlaýandygyny duýdy. Lemýanyň adamlarynyň biri sapança tarap elini uzatdy. Emma üç gezek atylan ok sesleri eşidildi we ol ýere ýüzin ýykyldy. Atylan ok seslerine haýran galyp, kimiň atandygyny bilmek üçin Lemýa yzyna seretdi. Marwan hem seretdi. Dikuçarda durup, Kodr atýardy we indi ol özüniň bäşataryny göni Lemýanyň kellesine çenäp durdy. Lemýanyň aljyraňňylygyndan peýdalanyp Marwan sagdyn aýagy bilen fransuzyň gasygyna depdi we onuň elinden boşady. Ýagdaý üýtgedi. Marwan Lemýany ýere ýüzin ýatyrdy-da, Liwanda harby mekdepde öwredilişi ýaly edip, dyzy bilen onuň arkasyndan basdy. Lemýa hereketsizdi we gymyldap hem bilmeýärdi. Indi ol Marwanyň elindedi we bu eller onuň boýnuny gysýardy. Marwan elini boşatmady. Lemýa uludan dem almaga synanyşýardy, emma başarmady. Onuň ýüzi gyzardy. Onsoň gögerdi. Emma Marwan ony goýbermeýärdi. Marwan gerek däl, haýyş etýärin. Ol aňk-taňk bolupdy. Bu Daliýady. Ol haýallyk bilen onuň ýanyna gelýärdi, gözleri bolsa gözýaşlardan doludy. Marwan, haýyş etýärin, bu nädogry diýip, ol aýtdy. Dikuçar gondy. Rami birinji bolup böküp düşdi we olaryň ýanlaryna geldi. Biraz wagtdan soň ruhy çopan Nur bilen hanym Nur hem geldiler. Hodor şol pursat Lemýanyň eline gol zynjyrlaryny dakyp, dikuçara mündürdi. Indi ol Marwanyň ýanyna geldi. Men sizi ynandyryp bilerin, jenap Akad, bu adam galan ömrüni türmede oturyp geçirer diýip, Hodor aýtdy. Diňe bir munuň üçin däl, eýsem özüniň eden ähli jenaýatlary üçin. Men muňa ýeterin, size söz berýärin. Marwanyň ýüregi kükreginden atylyp çykjak bolýardy. Onuň elleri entegem Leýmäniň boýnuny gysýardy we ol huşuny ýitirip barýardy. Marwen öz doganyna, Nurlara, onsoňam Daliýanyň gözlerine seretdi. Ol sesini çykarman durdy. Emma gözleri onuň dogry hereket etmegi hakynda haýyş etýärdi. Ol hut şeýle-de etdi. Ol ellerini boşatdy. Ýerinden turup, Leýmäni Kodara tabşyrdy. Daliýa hem Marweniň gujagyna özüni atdy. Ol entek kän zatlary öwrenmeli, kän zatlary taşlamaly. Daliýa onuň ata-enesine we Rami doganyna kän zatlary gürrüň bermeli. Olarda gürrüň berere ýaly zatlar kän. Iň esasy zat, Marwan ruhy çopan Nuruň mamladygyna düşündi. Indi ol täze adam. Ol täze durmuşa başlady we ol ýöne. Ädimme-ädim öňe gider. Ol elhenç ganhorlugyň şaýady boldy. Indi bolsa, ol beýik söýginiň, öz Halasgäriniň we Rebbi Isa Mesihiň şaýady. Marun Akad özüne geljekde nämäniň garaşýandygyny bilmeýär. Ol nädip bolmalysy ýaly, Isanyň yzyna ermelidigini we Daliýanyň özüniň mynasyp bolşy ýaly, nädip söýmelidigini bilmeýär. Emma bir zady ol anyk bilýär, ol muny hut şu wagt etmäge başlar.